Ewa. Gowmy? Ine. Nuranda. Näme Salowmaleýkim. Gowmy Şatlyk? Näli? Oňatmy? Edeplije gürle. Onsoň Ýok, Hudaýa şükür, edebi senden öwrenmeli däl-laý. E, ýadyňa düşýärmi başlarda efirlere gelýärkäň sögünýärdiň, zat edýärdiň. Soň adam bolduň ahyr. Öň nä haýwanmydym men? Sen nirede şu wagt? Ses näme üçin haýal gelýär-aý? Ýa sen haýal gürleýäňmi? Sen nirede? Sen özüň nirede? Gollandiýada. Gollandiýada? Hawa. Gollandiýada näme işleýäň? Näme işleýäň Gollandiýada? Ýaşaýan, balyk tutýan, gezelenç edýän. Hawa. Onsoň. Neýse, ýaryşýasmy seň bilen? Bolýa, bir şert bilen ýaryşýas. Eger utulsaň, göni utulýaň. Problema Ýo, däl. şert mert. Ýo, diňle, diňle, ýeke jymynt, ýeke jymynt. Gollandiýada bolýan bolsaň, nirede bol tapawudy ýok. Utulýaň, göni Polisiýa barýaň men watan dönügi diýip meni Türkmenistana deport ediň diýýäň. Men şo şert bilen ýaryşýan seniň bilen. Sen dur bolýa Şatlyk sen syýasat syýasat kän düşüneňok a hol sen. Sen watany satsaň prezidentimize Gahryman Arkadagymyza Arkadagly Serdarymyza bilýäňmi her hili paýyş sözli wideolar goýýaň. Paýyş sözlümi? Nähili paýyş sözli? Ýok, tankyt edýän. Seret Şatlyk, 42-nji madda tankyt etmäge hukuk berýär. Bolýar, tankydy sen, eý, diňle eşek, tankydy bar-a, sen ýurduň aňyrsynda etme-de, ýurduň içinde etsene erkek bolýan bolsaň. Şu günjük şo barada wideo goýdum. Şu günjük şo barada wideo goýdum. Gör, näme diýdim men şo taýda. Men diýdim ýurduň içinde etjek diýdim. Şatlyk, seret şu günjük aýtdym. Ýurduň içinde etjek, ýöne syýasy partiýa açyp etmeli ony, etjek bolsaň. Syýasy partiýa açmana rugsat berýärmi kanunymyz? Men men liçni bar açmana kömek edýän. Syýasy partiýa seret, syýasy partiýa açmana rugsat berýär, ýöne Türkmenistanyň hökümeti rugsat berenok. Diňle sen seň syýasy partiýaň agzyna sikeýin. Ýöne sen gel Türkmenistanyň içine gel. Ýok, hany ýaňy sögüşmän gürleşeli diýdiler. Ýok, sögüşmän gürleşmeli etdik aýam. Hany, hany paýlaşyň neme, e, meniň podpisçiklerim. Şat, şatlyk, seret. Türkmenistanyň konstitusiýasy. Sen şu wagt Razna diýe, e, Serdar Selim diýe, Aýşe diýe, diýmek şolar seni gollaýan bolsa, значит şolar watan dönük bolýar. Seret, bolýa. Seret, sen Türkmenistanyň Konstitusiýasyna garşy hereket edýäniňi bilýäňmi şu wagt sen? Näme diýip hereket etdim, aýdaly? Çünki sen meniň dymmagymy isleýäň gerek, dymdyrjak bolýaň gerek, watan dönügi sen zat diýip. Sen watan dönügi, ýogsa-da watan dönügi sen. Eger men watan dönügi bolýan bolsam, Şatlyk. Ýok, diňle. Türkmenistanyň Konstitusiýasynyň 42-nji maddasyny aç-da oka bir gezejik. Bir minut, bir minut. Ýok, ýekeje minut diňle. Konstitusiýa garşy gitme, Şatlyk. Täzeden yzyňa Daşoguzy ibererler bolmasa. Diňle, ýekeje bir zat-da, eziz Nämäň, näme? Täzeden aýt. Konstitusiýaň agzyna sikeýin diýdiňmi? Seň diýdim, seň konstitusiýaň agzyna sikeýin diýdim. Men goýamok-a, meňki däl-ä ol, Türkmenistanyň prezidentiniň goýan. Alla sardyk, men saňa diýip otyryn. Türkmenistanyň prezidenti el basdy-a konstitusiýa. Men, men, meň konstitusiýam ýog-a, mende, mende kitap ýog-a. Baran men diňle sesiňi öçürdim. Men diňle sen watan dönügi nädip onam aýdaýyn. Säý wat kasamyzda bizde bar eziz Türkmenistan ata watanym gurban bolsun saňa bu janym tenim. Egerde men saňa sähelçe şek getirsem goý meň elim gurasyn. Egerde men saňa dil ýetirsem goý meniň dilim gurasyn. Egerde men watanyma halkyma prezidentime dönüklik etsem ikilik etsem Onda goý meň ömrüm kül bolsun diýilýär. Seniň Ol tupoýyň baryp ýatany. Ol kasam, ol kasam. Men o Ýok, ol kasam, kasam konstitusiýadan ýokarda durana bar, Şatlyk. Bolýa, kasam konstitusiýadan ýokarda durana bar. Kasam diýilýär oňa, sen kasam and içdiň. Bolýa, kasam konstitusiýadan ýokarda duranok. Ýokarda durýan iň baş kanun hasaplanýar konstitusiýa. We konstitusiýada-da 42-nji Sen 42-nji kanuny madda rugsat berýär. Ýok, sen Päsgel bermegem bolanok diýýär. Sen päsgel berjek bolýaň. Şonuň üçinem sen konstitusiýany gödek bozýaň. Häzir bol. Adamlar laýk basaýlyňda şunda masgara bolmalyňda. Bir agzybirleşip bilýändir sen şuny. Watandaşlar hany görkeziň roluňyzy. Waý Şatlyk näme saňa ýüze ýüzdenem geçip bileňokla how. Hı? Basyň guruň. Bir Arada sen arada seniň gaýy barada çeken wideoňa jogap hökmünde bir wideo çekdim ony duşmanyň-a kän ekeneý gaty köp adam gollady laýk basdy kommentariýalarda-da ýazdy. Golla sen gollan adamlaň hemmesi nesip bolsa. Ýok meni gollamady meniň pikirimi gollady olar. Meniň pikirim gollady olar. Pikire pikire hyzmat etmek diýibem bir zat bardyr-a. Boldy, gutuldyň dämi indi? Ýo indi näme boldy? Hawa ýa 145 bilen. Näme 145 bolanda näme? Zato laýyk agzybirlik bilen. Ýo seniň 120 müň podpisçigiň bilen şu bar alan balyňmy şol? Mende 120 müň podpisçik däl, mende 126 müň podpisçik. Hä, trol hasaplar bilen şeýlemi? Trol bilen galdyrdyň gerek bir giden trol hasaplar bilen? Ýo, original bu. Sag boluň hemmäňize. Ýo, boýnuňa alaýda trol hasaplar bilen galdyrdyň a. Paýlaşyň, efiri paýlaşyň. Originalyny, originalyny hasap däl o içindäki podpiska goýlanlar. Diňlesene sen. Hmm. Gapçyň barmy? Gapçyk göterýäňmi? Näme indi Türkmenistanda bar gapçyga girdiň meňki galdymy? Ýo, sen gapçyk göterýäňmi? Öý nirde ýaşaýaň sen şumat? Ýaşaýan Hudaýa şükür göterýän, ha. O, näçe pul bar içinde gorkudan? Näme etjek? Ýok, ýöne görjek sen näl näçe pul gazanýaň? Hany görken hany. Ynha, 50 ýewro. Ynha, ýene bir 50 ýewro. Ynha, ýene bir 50 ýewro. Ynha, ýene bir 50 ýewro. Ýene gidibereýinmi ýa yzynam görjekmi? Ýok, nädip gazanýaň şony? Aýdan gürrüň beren, nädip gazanýaň sen şony? Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Men seň nädip gazananyňy soramok-a, Şatlyk. Ýok. Näme etjek? Diňlesene. Näme etjek nädip gazananyňy? Bilen näme işiň bar? Ýok, diňle. Ýekeje mun. Diňle ýekeje mun. Sen şu pullary nädip gazanýaň? Nädip işleýäň? Ine, sen Ýewropada ýaşaýaň diýeli. Aýdaly, nädip gazanýaň? Ine, aýtdan gürrüň beren nädip gazanýaň? Intäk sen Laýk, laýk basyň, diňe laýk basyň. Intäk sen Başga podarka gerek ýok. Intäk sen Visa kartdakylary göreňok. Bolýar, Ýene bir kartyňy Visa kart. aýtmaýyn sen. Hawa. Sen şo pullary nädip gazanýaň, şony aýdaý-da. Mende bir giden bank bar. Şatlykjan. Tüweleme, nädip gazanýaň? Türkmenistanyň bankyndan Türkmenistanyň bankyndan ýalbaryp, diläp, müň sanak dokument dödüp alan wiza kartymdan on esse indi şu taýynyň wiza kartlary maňa kömek edýär. Men özüm şu taýynyň watandaşam däl. Ýok, bolýar, diňle. Telefondan pul ugradyp bilýän, alyp bilýän. Sagat. Ýok, diňlesene, sagat näçe boldy şumat şo ýerde? Sagat 11 bolup barýar. 11 bolup barýar. 11 bolup barýan bolsa, daway sen şeýle et. Aljyramaýda, gaýrat et. Aljyramaýda, ow. Ýok, diňlesene. Eşidýäňmi? Ýaňky 50 liraň, mysal üçin 50 lira, 50 ýewraň, şoň birini al-da sen bir garyba berip görkezäý-dä. Şu taýda biri soraýar, Nur aga diýýär, Türkmenistanda dollar näçe, şony soraý-da diýýär. Awçy ur. Ikije gül. Biri Hany iki sany, iki sany, iki sany gül atyň watandaşlar. Iki sany gül. Iki sany sowgat. Biri berk kökedäýde sen şoň ýaly neme bolsaň bir akylly edepli adam bolýan bolsaň. Berekella. Häzir iki esse neme açylýar watandaşlar. Hany şatlygyň duşmanlary geliňä. Diňe aktiwist bolmak däl-ow watandaşlar men meni gollamak diýmek. Şatlygyň edip ýören işi üçinem göre gollap bilýäňiz. Hany bir giden eden sizi köpüňizi watan dönügi diýip çykardy, zat diýip çykardy. Görkeziň şu wagt watandaşlar. Aý sag bol. Geçdim şatlyk seni. Ýa geçip başla. Ibrahim Türkmen diýe. Ibrahim Türkmen malades watan dönügini gollaýan bolsa. Ýe muňa seret seret görýäňmi? Ejiz. Bir watan dönüginden galýar. Görýäňmi ejizläp diýýän sözüňe seret Şatlyk. Ejizläp diýýän sözüňe seret. Sen watan dönügi dä, watan dönügi. Şatlyk konstitusiýany pozýaň. Şatlyk konstitusiýany pozýaň. 42-nji maddany pozýaň. Ert häzir bol ertir prokuror barýar öýüňe. Aý diňlesene seň sesiňi aýraýyn-da. Sen watana, halka dil ýetirýäň, prezidente dil ýetirýäň. Sag bol. Ybraýym Türkmen Sen şoň ýaly berekella. adam-da. Sen watanyňy satyp Berekella ýören-dä. Ybraýym. Bir Berekella watanyny satyp Ybraýym, ýören berekella. adamdan Sagja galýaň. bol. Berekella Şatlyk utuladyňmy? Hany oglanlar. Şatlyk utuladyň. Onsoň? Ýa näme boldy? Şatlyk. Hü? Häý bolýada. Ýöne men sen ýaly bolmaýan Şatlyk. Men seni näçe ýaman görsemem, Aý ajy seni ýaman görsemem saňa töhmet atmaýan. Düşündiň? Özüň ýaly bolmaýan men. Aý sag bol-a, milletdar, minnetdar Ybraýym, Ybraýym berekella. Ýene kim bar? Myrat, Ybraýym. Kimiň dönük, kimiň dönük Ýene kim bar? Kim dönügi gollaýa? Esasy maksat şu ýerde şu. Dönügi Ýo, kim gollaýar? näme Men sen görüp otyryn. Şu Sen näme üçin dur Şatlyk? dönügi kim gollaýanyny görüp otyryn. Şatlyk, Kim şu dönüge Şatlyk. pul oklaýar? Saňa Kim sorag berjek, sen finansirowat näme üçin edýär şu öz dönügi? öz şahsy Esasy edýän maksat şu işleriňi däl. Şatlyk? Men utaýyn, utulaýyn, o Watan, maňa watan ne diýip wažny. hasaplaýaň. Gördüňmi? Indi anykladym men şu zady. Nesip Ýene, bolsa indi häzir şolaryň aýt sag ejeleri bol-a. kakasy görýär. Şatlyk Gowymy näme boldy diýýär, dost Şatlyk? gowy. Şatlyk bar indi sen Türkmenistanyň Şol polisiýasyna esasy bardany maksat men ana şol. men men Dönügi kim ýallaki diýip finansir eşek bolup aňyr. edýär? Maňa şo wažny. Dönügi kim Şatlyk. gollaýar? Maňa şo wažny. Maňa Şatlyk. laýk bassaňyzam, basmasaňyzam ýa-da podarka uklasaňyzam, uklamasaňyzam maňa bildirýän ýeri ýok. Şatlyk sen boýnuňa alýaňmy indi utulanyňy? Düşündiňmi? Hı? Salam, salam, salam. Utulanyň boýnuňa alýaňmy Şatlyk? Şu dönügi kim gollaýar? Maňa wažny zat ana şo. Hmm. Bas diýýäň onda diýýär. He bas diýýänimiň sebäbi bar. Beýandaky adamlar basýar. Ýaňy, ýaňy şundan galýasmy diýip otyrdyň, ony indi yza galdyň welin temany başga tarapa öwräýdiňmi Şatgül? Düşünýän bolsaňyz. Kimiň gollaýanyny bilip Oýlanda diýä. anyklamaň usuly bar. Ýa. Şatlyk 126 müň podpisçigiň bilen Terona yza galýaň a, diýmek podpisçikde däl eken-dä ol, şeýle-dämi? Düşünmedim indi. Salam, salam, salam. Hany göreli kim finansir edýär. Bu arada bir zat aýdaýyn oglanlar, watandaşlar. Watan dönügi bilen ýaryş oýnap, bulam watan dönügi bolanokmaý şu wagt? Diňlemegem ýakanok. Watan Watan dönügi bilen ýaryş oýnap otyr. Senem watan dönügi bolmadyňmy indi? Salam salam salam. Şatgül. Görgüljik gorkusyna gorkusyna mikrofony ýakýara. Ugur aga Şatgülüňkide taňka goýsam gaýnaýa diýýä. Liranmy 50 neme? Alla berk gaýtsana sen şoň bir. Ýok bärde bärde neme ýoga garyp ýeser gedaý ol ýoga bärde ol aňarda bara bärde ýok bärde hemme kişi gowy ýaşaýa beräýjek welin almaýalara bärde. O aňarda bar gynansagam. Hä meň sesim baranok eken-ä. Gör görgüljik watandaşlar ol gorkusyna meň sesimi ýapmaly bolýa çünki bilýäňiz-ä. Ozalam gorkup ýaşap ýör, gorkup gezip ýör. Wuruň. Göti ýok kozýol agent Şatlygyň diýýä. Şatlyk saňa kozýol diýýäler dogrymy? Şatlyk saňa kozýol diýýärler, dogrumy ol? Aslynda, ine şu ýerde Şyhmyrat diýýär, tüweleme Süleýman diýýär, Gadaý diýýär, bah! Haýsy, hawa haýsy birine çäre görerin öýdýäňiz siz? Hü? Türmäni, tutuş halky türmä salyp şeýdip, tutuş halky türmä salyp şeýdip ýurt dolandyrjak bolýamyka siziňkiler? Indi sen şu wagt atlaryny okan kişi bolýaň, hawa. Haýsy birini salaryn öýdýäň? Hany, üç adam. Şatgül. Yes, ýene iki adam. Şu. gezek şuny Ýok, ýaraly. Kazýol meňki mikrofonymy ýapýar-a. Bir minut, menem seňkini ýapjak onda, eger on ýaly bolsa. Serediň watandaşlar, görşüňiz ýaly, Şatgül meniň sesimi ýapýar, çünki gorkýar. Hakykat üstün çykýar-da, görşüň, görşüňiz ýaly. Hakykat hakykat bolýar. Ýöne ýaňy bir sapar utuldy, görgüli. Şatlyk sen hany utuldyň maňa beren maňa beren şertiňi maňa beren şertiňi Şatgül nemä etsene Türkmenistanda polisiýa barda. Awçy bas. Bas awçy. 20 sekunt galdy. Galma. Görgüli görgüli ýaňy utuldy welin indi bas diýip ugrady indi. Hawa. Hany watandaşlar, gollalyň dawaý. Görkezeliň şatlygyň duşmanlary geliň. Siz maňa gollamak bilen aktiwist bolaňzok watandaşlar. Ýöne şu kazýoly, kazýol ady bilen tanalýan ildeşimizi ýene bir sapar görkezeliň. Agent däl bu, boş boş baklaşka. Ine gidýäňiz, ine profili. Şerik kola içip otyra diýýär. Görýäňiz kimiň kimdigini, onsoň bilýäňiz. Näil kol içýäňaý görkezaýda Şatlyk. Ýaşulymyza Arkadagymyza dil ýetirýän adamlaň biri ine şu. Şatlyk. Näil kol içýäň görkezaýda. Ynanaňzokmy? Baryň görüň. Sizem ony finansirowat edýäňiz. Waý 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 waý. Meň özümde-de bar-a Şatlyk. Bereýinmi? Şuna elementar zat elli nemäňi ber diýseň indi bar köçä gitde birine bersene sen şony. Bereýin saňa berjek saňa saňa berjek gerekmi? Bolýa getir getir erkek ýaly. Saňa berjek me al şu taýdan. 5 4 3 2 Aý sag bol. Bir begen-ä bolmasa aglap gidip barýaň-a how sen ol. Aý boldy aýyraýyn-a muny ýa oýnaýynmy? Näme diýýäňiz maňa žalkalaý. Elindäki ýasama nemesi bilen. Tat Oýnaýynmy ýa aýyraýynmy? Meňkiler bar-a borla öýkelemesin diýdiler bar-a şondan. Dursun diňläli diýýä. Boldy bas onda. Şatlyk. Awçy. Mikrofon açsana how. 3-4-den ýokary, 3-4-den aşaga düşme. Aýyr dönük bolsa diýýär. Aýyr dönük bolsa diýýär. Dogry aýdýar dönük bolsa aýyr da näme dönük bilen oýnaýyn otyrsyň. Hany. Boldy, şkon oýnaly boldy onda. Bolýar. Ýöne sen konstitusiýa garşy gidýäniňi bilgin Şatlyk. Türkmenistanyň prokuraturasy. Şuňa çäre görmeseňiz, şuňa çäre görmeseňiz, konstitusiýany pozup otyr gözüň öňüňizde. Men diňlejekmi, men diňlejekmi Şerraý heleý, men diňlejekmi, ýekejem diňlejek bolýan bolsaň. Sen öýüň içini görkezäý-de birje gezek ýaşaýan ýeriňi görkezäý. Ýok, görkezjek gel, görkezjek gel-ä men. Aýratyn willada ýaşaýan. Ýok, hemme şerti, hemme soran zadyňy etmeli diýip zat ýokdur-a. Ýo, sen görkez-de erkek bolýan bolsaň, görkez bilýän bolsaň. Ýo, ine saňa iň gowy ýer şu, iň arkaýyn. Ýo, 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 ine, görýäň. Hany sen görkez. Ine şular bir, şular bir şaýat. Diýmek görkezenok, gorkýar. Nämeden? Götünde gorkusy bar. Nämeden gorkýan mysal üçin? Düşündiňiz dämi? Hä köçä çyk diýseň, bar köçä çyk däni, lýuboý birine bar-a bir süýji ber diýseňem şoňa-da gorkýar şu. Bolýa jezaly jezaly oýun oýnaly ondan görkezäýek bolýa jezaly. Utulsaň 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 polisiýa baryp men konstitusiýany gödek pozdum ýa-da prokuratura baryp men gödek bozdum meni 15 sutka alyň diýip aýtmaly borsuň. Bolýa eger eger sen utulsaň sen utulsaň hawamy tualete açka kelläňi dykýaň Hany gül gül özüň aýdýaň hany ýene biri. Bas gitdik ana jezaly diýä. Özem bara 6-7 kadan geçeliň gyzyň kebany. Uruň indi. Türk hökman polisiýa baryp konstitusiýany kanuny pozdum maňa jeza beriň jerime beriň diýip aýtmalysyň bolýamy? Eý adamlar 20 sekunt galdy. 20 sekunt galdy. Hany iki esse sowgat açylypdyr diýýär. Oklajaňyz şu wagt oklaň watandaşlar. Tapan tupanyňy, tapan tupanyňy. On sekunt. Awçy, bas ýene. Hmm. Bas awçy. Bir awçy kim awçy Şatlyk awçy nememi? Ejeň äri. Hökümet hökümediň ýurt ganyny içýän sakyrtgalaňyzdanmy? Ýo, awçy seň ejeň äri. Ýo, dawaý ejäni goýaly-la, seňem ejeň, seňem ejeň gabyrda, meňkem gabyrda. Dawaý ejeleri goýaly-la, ýatsyn-da şo taýda bolýa. Seň ejeň äri awçy. Seň ejeň äri bolaýmasyn o, gawno? Seň ejeň äri bolaýmasyn o? Hü? Näme bizde bizde seň aýdýan zadyňy aýdybilemzokdyryn öýtdüňmi ýa bizde o dil ýokdur öýtdüňmi ýa duh ýokdur öýtdüňmi? Gawno. Ine şumat ýo hakyky seň ejeň äri. Ine seňem ejeň äri bar Ibrahim Türkmen diýe olam seň ejeň ýok. Bolýa men seň bilen deň bolmaýyn. Biri bar eken olam seň ejeň oýnaýşy. Seň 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 ejeňe Alla rahmet eýlesin ýatan ýeri ýagty bolsun men seň bilen deň bolmaýyn şatlyk. Sen meň bilen deňem bolubilmeýäň. Awçy, seret soňundan ýene Ýa, sen alýandyr. oňurgasyz-da sen. Sende oňurga ýok sende, Awçy, düşündiň? soňundan Oňurga alýandyr. ýok Men sende. eşidýän bolsaň, awçy. Balyk ýaly, sypjyk balyk ýaly her her hili şekile giribilýän haýwan bolaňsoň, seň bilen deň bolup bolmaýar-da bolmana. Awçy soňundan alýandyr, seret. Vur, awçy, želed etme. Bolýar. Ýokarkylar doldur bilseňem bol. Hany sorajak zady bolsa soraň watandaşlar. Bolarly. Ondan soň häzir bir sany neme gerek. Ýokarda aýjyk näme. Şony alybilseňem bolýar. Şatlyk ejesiz biri ýetim öýünden gelen, ýetimler öýünden gelen. Aha. Ana awçy. Agzyna berseň işi bok. Blogermi diýýär. Ýok, watan dönügi. E, awçy geçip barýar. Awçy geçip barýar. Awa, Awçy geçýär häzir bul. Serdar Mamedow diýýär, tüweleme. Bu kimmi, ejeň oýnaýşymy, Serdar Mamedow. Ine görşüňiz ýaly hökümeti gollaýan adamlaryň agzyndan çykýan sözler. Görşüňiz ýaly Serdar Berdimuhamedowy, Gurbangulyny gollaýan adamlaryň agzyndan çykýan sözler watandaşlar. Ine görüň, şaýat boluň. Bulaň içinde gowusy ýokdur watandaşlar. Edebem ýokdur, terbiýe-de ýokdur bularda. Şularam biziň ýurdumyzy dolandyrýar we şolaram gollaýan adamlar. Ýenem bir sözi bar, dakada aýdýar. Ýekeje gezegem, muňa ýekeje gezegem hökümet çäre gören däldir, üns berip görüň. Seret, seret, sen utuldyň şumat. Bar git-de indi kelläňi açkoňy, kelläňi tualete dyk däni, gürle bar. Bar, tualete dyk. Sen utuldyň-a. Ine adamlar diri şaýat. Men sen ýaly, men. Sözümde durubilenok. Şoň üçin indem men saňa şeýle bir zat diýjek. Sikdirip suwa düşüp. Senem sikdirip gelibilýäň. Sen ýaly haramzada dönük. Sen ýaly taşşak bolamdan, sen ýaly taşşaklaň diýenini edenimden mertlerçe ýaşanym gowy. Düşündiň? Taşşak sebäbi sen. Sen mertlerçiň. Eý sen gitde heleý goňurtyny heleý maňa näçe gezek beripdir. Taşşak sen sen näçe gezek seni kowdular-a how Aşgabatdan Daşoguza. Arkadagym diýýäniň seni kowda-ow. Gaçyp gitdä görýäňizmi watandaşlar? Ýa. Gaçyp gitdi. Görşüňiz ýaly watandaşlar hakykatlar üstün çykýar her wagtam. Her näme bolanda-da özi bilen deň bolup bolanok. Gowy adam boljak bolsaň hakykatdanam erbetlere meňzäp. Göti ýokda kozýolyň. Iyi iyi akşamlar. Iyi akşamlar agam iyi akşamlar gowmy. Göti ýok agent kozýolyň men oňa näçe ýazýan welin maňa jogap berip bilenok aw göti ýok agent kozýolyň eger göti bolsa ýüzi bolsa meň bilen ýüzme ýüz gürleşsin-de aw men ony pizzes telefonda oýuna getirdim aw. Ýok agam seret Gynansagam şu hökümedi gollaýan adamlaryň içinde gowusy ýok. Tamam, menem işte ony diýen telefonda oýuna getirdim men ony ýagşy oýuna getirdim. Indem meleýin ýazýan welin göti ýok maňa jogap bermäne. Hawa. Ýüzi ýok. Ýani Men oňa ýazyp otyryn, kozýol agent diýip ýazyp otyryn, ýöne maňa jogap berip bilenok, meň adymam tutup bilenok, diline getirip bilenok. Ýa, ýa. Bu ýöne ýaňkyja efir üçin может ertir şarpyk iýmegem mümkin gollaýanja hökümedinden. Aý sikdirip suwa düşüp bilýäleý. Intäk ol düşünip ýetişmedi ýöne. Düşünip ýetişmedi. Ertir ol belli bolar o. Täzeden ýene yzyny Daşoguzdan çykarmaklary mümkin. Deport etdiler-ä ony Aşgabatdan. Aşgabada gelmez ýalak etdiler. Näçe wagt bäri Daşoguzdan efir açyk geldi. Göti ýok da o. Salam salam gowmy Gaýrat oňatmysyňyz hoş geldiňiz. Bol oňat. Gowmy Nury aga janyň sagmy? Boljak boljak Hudaýa şükür. Eýbe. Sözüm ýok indi. Utuldam o ýaň bir sapar, bir sapar utuldam ol welin, aý ynha men size diýdi kim gollaýanyny biljek bolýan näme diýip ejizläp başga zada öwürdi. Ýa Soňundanam men ýazdym, şoňa-da ýazdym, men gollaýan, men zat etýän diýdim welin, okap dur ýöne okabam jogap berip bilenok-ow. Adym dilime alyp bilenok. Adym dilime alsa, men bilýän-dä oňa etjegimi-ne, ýöne maňa görmezden gelen bolýa-da bilýäňmi, okamazdan gelen bolýa. Hawa, Daşoguzda otelde ýatýar diýýä, musur diýýä. Ow, awçy bas, awçy bas diýip, awçy diýip birine ýalbaryp-a otyr, kim bilýär kim. Aý, awçyny men tanaýan-da, Dubaýda ol, Dubaýa gatnaýarlar. Hä, şeýlemi? Aý, hawa, şo hökümetden iýmitlenip ýörenler ýeneler atýandyr oňa şol belli bir derejede. Peýdasy bar-da sebäbi näme her kim öz biznesiň Dubaý söwdagär telekeçi. Olardan gaty göremok-laý olar aýa daýy diýip ýaşamasaň Türkmenistanda gün görüp bolýamy başga. Essalamualeýkum. Görýäňmi Nury näl titräp ugraýar. Hä. Men aýa daýy diýmekdense geçip geçip bilmedigim köprini ýer bilen bir ederin-de geçip gidäýerin. Hawa. Olar ýaly mert bolsaňyz ýurtda geplemeli ekeniňizdä diýýär. Men häli şo barada wideo çekdim profilimde görüň. Biz ýurtda etmek isleýäs. Biz Türkmenistan hökümetinden mejlisde ýer berilmeli bize. Bermesede ýa güzellik bilen alarys ýa-da zor bilen alarys. Şol Tapawudy ýok. Ýöne ine alarys halk şony. ýok ýa halk bilmeli da sen aýtmaly da ýaňa bilýäň halk şu şatlyk hökümediň taşşakçysy ýalaka halka garşy halkyň hemişe garyban bolup şu prezidenti hudaý ýaly allatagala ýaly prezidente tabyn bolup ýaşamaly ýaşamasyny neme etýä şo tarapa çekýä diýip aýtmaly da sen. Gaty neme ediberseň tagam häli çykarjak boldy ol welin onsoň men kontrol edibräk gürlemesem bar Ýok, ony çykarjak bolup Ýok, sen dur. sökme, sökmek ejizlik bilýäňmi? Göreň sögüp ugraýar. Däl, sökmeli däl o. Ýok, sökmek däl. Aýdyberýän-ä ýaňky diýýän zatlaryňy aýdyberýän ony men çykarjak bolup dur srazu. Gorkýa görgüliň, özem gorkýa. Ýok, çykarjak bolup dur dä, oň götüni şöyle çekdiler bilýäňmi gowuja çekdiler oň götüni. Ýöne bir zady görkezdik, hökümeti gollaýan adamlaryň asnawnoý nähili karaktersizdigini görýäňmi, ejemize ýetip dur. Ýa häzir näme üçin efirde arkasyna kartinka goýup öz öýünden öýüniň nähilidigini düşündirip bilmän çekip bilmändigini oturan üçin arkasyna kartinka goýup dur şondan hem belli onuň. Halkdan gorkýara o halkdan halkdan gorkýa biziň näçe lololomyz gitdi aňra bilýäňmi Türkmenistana o halkdan gorkýa bolsam häzir gezip bilenok ol ýeke. Edil özi häzirem gorkýar oňa biri diýipdir o Altyn asyrdan jaň edip gören ýerimde süsüp geçýän men seni diýip ol indi gorkubam gezip ýör ol. Gorkýa halkdan o. Hawa. Ipini Ýöne çekdiler onu gowja. Ýöne olam bir watandaşymyzlaý onam ulanýarlar Ony oň öz erki bardyr öýdemok şatlygyň ýöne özi saýlady başda şu ýola girmeli däldi başda girmeli däldi gireňden soň uje yza ýol ýok bu ýolda indi ol yzyna çykybam bilenok ol meň bilen ol ýutubda bir wideoda aýdýar şony menem girdim şu zada welin çykybam bilemok diýip öz dili bilen aýdýar özem şu ýutubda tak şto Essalamualeýkum. Oňa bir jenaýat ýa Zyýan berilmeginiň tarapdary däl watandaşlar. Nury şu Bega Bega agam bilen gürleş. Salam hoş geldiňiz Bega gowumysyňyz Gaýrat Salam salam aleýkum. Salam salam. Gorky ogly hiç zadam edip bilena elinden bok işem gelena oň. Bilýän bilýän ol tagam şu arkasynda käbir organ işgärleri bar şolaň Şolara baýrynyp gezip ýör ol. A tak ýeke özi Mara. Organ işgärem ýok oň götünde götünde organ işgärem hiç kim ýok. Prostoý uçastkowoý mentlarmy? Prosto kozýol bir. Hawa hawa. Eliň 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 ursaň baryp milisiýa satýar göni. Dogry dogry. Oglanlar üstüne sida onuň oglanlar üstüne sidi şoň üçin çekildi ol hökümet çekenok ony. Ha bir gezek. 2009-njy ýylda ýaňy ýaňky saňa aýdan gepini maňa aýtdy şol. Men men seň ejeň äri diýdim. Menem lişni şoň üçin men şo wagtlar men 2018 2019 Moskwadadym. 2019-da gitdim men Daşoguza bardym. Otelde ýaşap ýördi şo wagtlar. Men çykar, çyk diýdim, çykaran. Maňa nomerini berdi, men maňa lýuboý wremýa jaň edäý diýip. Çykmady. Petuk Ýok, gorkak ol. O ýürek ýokdurlaý bolmanam ol şo ekranda batyrda ýöne. Şo Aý şo şu şol ne hökümedi arkasyna alandyryn öýdýädä ony hökümedem aslynda oň arkasynda durun öýdemok welin ýöne edýän işlerini şoňa ýatlaýa. Ne men Nury arkadagymyzy goraýan golleýän Nury diýen bolup. agam hakyny talap etýände neme bolýamy oýnatgy bolýamy hakyny talap etýän adam. A şoda şoda kanun pozup otyr özem ýaňy 42 nji maddada päsgel bermegem bolanok diýip ýazylgy diýip ýatladyp durun men oňa welin. Ýok, hökümet organlary halkyň hyzmatkäri dälmi? Halka hyzmat etmeli dälmi? Hökümet organlarynda-da rol ýokda wah bizde şu birazjyk balyk kelleden porsuýada bar a. Organam şu wagt häzir prokuraturamyz güýçli bolsa ýaňkyny dawno basmaly howala eden işlerini. O bir gyzy daň bilen sagat gije sagat dörtde üçde jaň edip gel massaž edip ber diýip jaň edip Soňundanam bir zat diýse-de, sen olary golleýäň, sen watan dönügi diýip bolmaz-a, özüň är-ä betniýet işler edýäň, soňundanam onam watan dönükligine öwrüp taşlaýaň. Bolmaz-a ol-a. Öz şahsy bähbidine ulanyp otyr syýasaty. Şoň üçin men ýaňkyň jezasynyň köpdügine ynanýan, ýöne gynansagam prokuratura güýçli däl-ä bizde. Prokuratura güýçli däl. Rol ýok. Ýani şulam nämäni subut edýär? Türkmenistanda başyňa bir zat gelse, gün güýçliňki, gowurga dişliňki. Şony subut edýär. Ýa kanuna görä däl-de. Jaýyň bolandan ýokarda daýyň bolsun. Hawa, hawa. Ministr daýyň bolsun. Ana maşynda birini kaksaňam seni basanoklar. Tapýarlar bir sany bidalagany, şony basýarlar. Hawa. Näme et institutda, hyýalda institutda kim pul berse bir garyp dogry ekzamen tabşyrsa garybyň ýerine ýaňky baýbetçe girkizip berýärdi. Şaýda kommentariýalaram bir mut okaýyn. Näçe ýyldan bäri näme etdiňiz diýýär, biram ýurtda wagtyň bu ýüregiň nirdedi? Meniň ýurtda wagtym wraç Bir oftalmolog diýýär Yklym. Ýagny stomatolog diýjek bolupsyň öýdýän, oftalmolog diýibä men neme göremok. Size aýdaýyn, Türkmenistandaka meniň näme iş edenimi bilmän gürlemäň gaýrat ediňde. Men Türkmenistanyň içinde-de göreşdim. Aý bir sähel galdy-da şu krasnyý liniýa. Şondan aňaryk geçseň uje türme. Eger men şo taýda türmä giren bolsadym sen gelerdiňmi wraç? Şunuň ýaly şunuň ýaly bir oglan biziň üçin göreşipdir, hawa. Menem indi şol şu şoň ýekeje özüniň hiç zat başarmajagyny bilýän, şoň üçin menem şoňa goldaw berjek diýip gelerdiňmi? Gelmezdiň. Bir sanyja kommentariý üçin polisiýa çagyrylanymy bilýäňizmi ýa-da Içeri işler ministrligiň üstünden prokuratura arz edenimi bilýäňizmi? Bileňzog-a, belki bilmeýänsiňiz. Bilmeýän bolsaňyz gaýrat ediň kommentariýa ýazmakaňyz pikirlenip ýazyň bara. Türkmenistanyň içinde-de men polisiýasyna onsyna munsyna çekinip ýaşan oglan däl diýen oglan. Köp polisiýaň işgärem tanaýandyr meni. Aý o Nurmuhammet bolsaň edäýjegi diýýändirler tananlar. Salam Kerwen hoş geldiňiz. Hä, seň Rustam seň soragyň, näme başardyňyz, näme ýurtda wagtyň buýrugyň ýok, sen näme sorapsyň? Näçe ýyldan bäri näme etdiňiz? Birinjiden-ä men 2021-nji ýylyň mart aýyndamy, aprel aýynda ýüzüm açyp çykyş edip başladym. 2021-de. Syýasatdan bilenim barmy? Hawa. Men bar syýasatdan bilenim, wraç ostomatolog. Hawa. Onsoňam Hepimiz syýasatdan näme geplejek? Pomidor, hyýar ekseňizem iň bolmanda üç aýjyk garaşýaňyz-a şoňa. Üç aý, dört aý garaşýaňyz-a hasyl berende. Bu 30 ýyllyk ekilen haşal ot aýyrjak bolsaň üç gün, üç ýylda, üç ýylda aýryp bolmaýar. Çünki biziň aň-düşünjämizi oýnadylar. Aň-düşünjämizden girdiler. Aň-düşünje-de iki günde üýtgänok. Gynansagam, Şu soragy beren bolsaň seňkem üýtgemändir. Biziň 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 minusymyz size bagt getirmeýär şonda-da. Biziň gaýtam plýus. Gepleşeli gepleşeli wraç stomatolog. Nikaja Nury. Stomatologdan bilýäniň barmy diýýär. Bilimiň barmy diýýär bilim. Men bilýän stomat diýdim. Syýasatdan. Hany bilýäniň barsa gepleşeli diýýär. Gepleşeli syýasatdan. Buhanka kakyp durmaly. Syýasatdan bilmek bilmek özi bilýärmi şu wraçyň seret. E wraç. Alsana şu wraçy, alsana şu wraçy. Syýasatdan gepleşeli. Al şu wraçy. Syýasatdan bolýar bilýän bolsa şul Eý, men düşünemok. Haýsy ýurtda bar mysal üçin gezen ýurduň deport basmasa ýurda baraňda öz ýurduň deport basýar diýip şi ýer şarynda nirde bar? Syýasatdan bolsa, kanundan bolsun. Ýaz aşakdan. Hä birem birem bara mysal üçin aýdaly şo Turçiýadan Türkiýeden deport diýip giden bolsaň Türkiýe iki ýyl basan bolsa olam saňa iki ýyl basmaly diňe şo ýurda olam Indi sen Rossiýa ýa-da Belarussiýa başga ýerlerik wizaň bar bolsa, dokumentleriň düzüw bolsa çykyp bilmeli. Biziň Türkmenistan näme edýär? Bir ýurtdan üç aýlyk deport diýip gaýdanam bolsaň bäş ýyl basýar, özem tutuş dünýäň döwletlerine ýurtdan çykmak gadagan edýär. Hemme ýerik gadagan edýär. Meň özüm liçni başymdan geçirdim. Menem dokumentimi ýitiripdim, pasportymy 2005-nji ýylda düzedip täzeden gelerin diýip. Şondan soň şol pasportymy getiremde, karoçem studenskiý wizany basdyrman getiripdirin we men studenskiý wiza alyp bilmedim, özüm student bolsamam. Soň aý borlaý menä şu sapar yzyma gitjegem, öýlenjek, gulluk etjek diýdim. Bir sellem güýmeneýin şu taýda diýip, 2009-a çenli Tursiýada gezdim dä welin. Şo taýda bir üç ýyl ýaly depordym bar meniň Türkiýeden. Onsoň Indi 2014-de ýene bir sapar gelip gitdim. 2016-da bir gelip gitdim. Soň Eýranyň Eýrana bir iş bilen gitjek bolýan, çykjak bolýan. Eýranyň serhetindäki migrasiýa goýberenok-ow. Näme diýýän welin, seniň diýýär depordyň bar, içerik Türkmenistanyň çäginden çykmaly däl diýip diýýär, neme goýlupdyr diýýär. Oho, ondan soň men iki sapar Türkiýä gidip geldim diýýän-de. Seret, Türkmenistanyň migrasiýasynyň biri-birine wapşe baglanyşygynyň pesdigini görýäňizmi? Menem aýtdym, Eý, näme Aşgabatdaky migrasiýa başga ýurda degişli-de, sen başga ýurda degişlimäý diýdim. Ol, aýdaý-da, näme serhet-aý şol? Eýranyňkymy? Eýrana geçýän Mardan, Ady ýadyma düşenok. Bu Eýrana geçilýän ýeri bar-a. Bara Ýok. Ýok, ýok. Ýok, Bajygranam däl watandaşlar. Maryň, Maryň territoriýasy. Sarahs, Sarahs. Ana Sarahs. Sarahs, hawa, Sarahs tarapdan, Mary tarapdan. Sarahsda men aýtdym, Sarahs diýdim, başga ýurda degişlimi diýdim. Aşgabat başga ýurda degişlimi diýdim. Şu imенно diýdim, deport goýlanam bolsa diýdim, Onsoňam diýdim, üç ýyl bolsa, üç ýyl goýmalasy diýdim. Bar, bäş ýyl diý diýdim. Üstünden ýedi ýyl geçipdir bolun diýdim, sen meni goýbermejek bolýaňlaý diýdim. Seret, Türkmenistanyň migrasiýasynyň şular ýalak beskontrolnyý, şular ýalak, aý, hiç kim olardan hasap soranok-da, şuny goýbermediň diýip. Şuny, aý, ýok, bar, yzyňa git diýen bolýar maňa, Maryň diýýär, migrasiýasyndan hat getir diýýär. Menem aýtdym, Eý, daň bilen diýdim, iki sagat ýol ýöräp diýdim, ýol öwrenmäne gelemok, eý, Sarahsa diýdim. Şu taýyk diýdim, 20 müň dollar bilen barýas diýdim. Pulumyzam ýanymyzda diýdim, Eýrandan diýdim, market açjak bolýas Türkmenistanda, markete degişli gerekli aljak bolýan zatlarymyz bar. Holodilnik, ol, bul, bir giden zatlar, polkalar. Şony almana barýas. Goýberseň-ä goýberýän, goýbermeseňem men gelemok diýdim. Ýöne seňem külüňi sowurýan diýdim. Adyň, familiýaňy ber diýip, gohlaşdym. Ondan soň goýberdi. Ondan soň goýberdi. To ýest bir ýöne bir gowşagrak bolsaň yzyňa gaýtaryp goýberjek we şuň şunam näme üçin etdiň diýip hasap soraýan ýok. Ine şul adamyny näme üçin goýberdiň diýip sorag berýän bar, ýöne şul adamyny näme üçin goýbermediň diýip sorag berýän ýok. Düşünýäň şoň üçinem migrasiýa aý halamasa-da goýberjek däl diýip bilýär. Göwnüňe ýakmasa-da, ine, kanunmy şu? Ine, bol, bolşumyz ine, biziň ýurt şeýdip dolandyrylmalymyka? Bir kanuna görä biz bilmeli dälmi baramyzda, baramyzda geçjegimizi ýa-da geçmejegimizi biz ol öýümizden çykamyzda bilmeli dälmi? Ol lotoreýa ýaly zat, migrasiýa barsaň. Maňlaýyň çüwüp geçmegiňem mümkin, galmagyňam mümkin. Bu nähilek neme düzgün? Migrasiýa durşuna biri ýazýardy, bilim ýok, sowat ýok. Ol aňyrda oturyp gepläp bolşuňyz. Ine şu zatlary biz aýtsagam biz watan dönügi bolýas. Ine şu zatlar üçin biz watan dönügi watandaşlar. Bilimlendirseň ýa ýani habarlandyrsaň şony ýani. Hawa. Duýdursaň zat etseň bilimsiz bolýaň da eger karoçe. Hawa. Muň aýtjak bolup oturyşy şol häzir. Özlerem bara biz adam iýemzok-ow. Ýagny ge hakykatdanam biziň aýdýan ýerimizde ýalňyşlyk bar diýip hasaplaýan bolsaňyz geliň-de bara pikiriňizi aýdyň-ow çekinmäň biz iýemzok. O Şat Şatgül ýaly siziň hökümediňizi gollaýan Şatgül ýaly ejeziňe ýo gabyrda ýatan ejä-de sögüp hawa olaram bimaza aýdyp oturamzok. Biz medeniýetli watandaşlar bolimenli. Siziň gollaýan adamlaryňyzdan medeniýetli biz watandaşlar men size aýdaýyn. Şu taýdaky efirdäkilerem medeniýetli. Saňa iň köp edip biljek zady sorag bererler. Sen şo soraga jogap beribilseň bolýa, utanmasaň bolýa, yzynda, diýen sözüň yzynda durubilseň bolýa. Durup bileňokmy? Onda biderek sizem tarapyňyzy belli ediňow watandaşlar. Kimiň tarapynda, kimiň ýanynda dursuňyz. Ikilikçi, gepiniň sözüniň manysy ýok, diňe bir ogurlyk, korrupsiýa bilen başagaý bolup ýöreniň ýanynda durmaň. Durmaň. Biz biz halkyň ýanynda dursak ine şu halk şu oturanlar bizem halk. Halk. Özem Türkmenistanyň konstitusiýasyndanam ýokarda durýar şol halk. Düşünýäňiz? Hemme zatdan ýokarda durýar halk. Prezidentdenem ýokarda durýar. Hemmesindenem. Özem şo ýaňy kasamy gürrüň beren bolýak. A ministrler wezipä başlanda kasam kasama başlanda näme diýýär? Mähriban halkyma, Watanyma, hormatly Prezidentime diýýär. Halk Watandanam öňe geçýär daže. Sen bar-a sen ine şu kommentariýa ýazýan ildeş. Sen Prezidentdenem öňde dursuň, Konstitusiýadanam öňde dursuň, Watandanam öňde dursuň. Çünki halk bolmasa Watan bolmaýar. Düşündiňiz? Halk bolmasa Watan bolmaýar o taýda. Konstitusiýa bolmasa-da halk bolmaýar. Hawa. Diýýäňiz bir zatlar, ýöne aşakdan diýýäňiz-dä. Çekinmäň how birazjyk bir özüňize uwerin boluň. Ýalňyş aýtsaňyzam uwerin gepläň. Nury, Ýalňyşam bolup ýa, biler. Nury, näme etdiňiz diýýän bolýamy ýaňy? Hawa. Näme, Hawa. näme etdi? O gören, görenakmy? Diňe telekeçiler girip çykmalymy daşary ýurda? Hälem Türkmenistan bitarap bolany halky islendik ýere çykyp bilýä dokumentalny taýýarlap. O Koreýa ýaly bolsa näme bolýa? Koreýa ýaly bolsa. Demirgazyk Nädip Koreýa ýaşap ýaly. otyrlar? Hä? Näme etdilermi? Näme edildimi? Arkaýyn girip çykýarlar. Dokumentalny etýän. Eger şo zatlar bolmasa, garşy çykylmasa, daşary ýurda çykyp, ona çykylmasa, bulam bolmaýar. Arkaýyn işlemäne-de gelip bilmeýärler başga ýurtlara. Çykyp bilmeýärler Türkmenistanyň garyban halky. Şonda-da saklajak boldy-a, näçe wagt saklajak boldy. Ýene goýberdi, üstünden basyp duransoň çykarmana mejbur bolýar. Hawa, özlerem bar-a, Konstitusiýamyzda-da ýazýarlar-da, Türkmenistan demokratiki, dünýewi, bitewi döwletdir diýýär-de, ýöne Demokratiki diýmek, ine şular ýalak pikirleri alyş-beriş edip bilmek, dogrusy, ýalňyşy bolup biler, ýöne gürleşip bilmek, medeniýetli, biri-biriniň şahsyna, mertebesine ýetmän, şu diýmek-dä. E şony edýäňem welin, siz watan dönügi. Waý. Onda siz bir zada karar beriň how, Türkmenistan demokratiki dünýewi döwletmi? Ýa-da diktaturamy? Eger diktatura bolsa aýyryň birinji maddany. Şu taýda biri sorapdyr birinji maddany. Aýyryň birinji maddany Türkmenistan mundan beýläk patyşalyk we atadan ogula geçýän diktatura döwletdir diýiň-dänim. Goýuň. Şonda dogry bolýar. Şonda biz biz sesimizem çykaryp bilemzok. Çünki konstitusiýa ýazypdyrlar diýýän. O nähili bolýar-aý? Konstitusiýa bir zat edýär, sen bir zat edýäň. Onda ikiňden biriň-ä ýalňyş. Ýa konstitusiýa ýalňyş, ýa-da sen şo ýerine ýetiriji häkimiýet ýalňyş. Ikisinden biri ýalňyş. Ýöne ýalňyş, çünki gabat gelenok edilýän zatlar, aýdylýan zatlar. Onuň bizem, äý, bir hile çoto Ýaglanlarynda sizlere ýalňyş diýýäsem bolýar, bize ýalňyş diýýäňiz. Bärde käbir boşlara sözüň zaýalanyňy degenok. O ýüzden sizlere udaçi daway görüşeris hemmämiz. Bolýa sag bol agam minnetdar. Şu taýda sen konstitusiýany bilýäňmi diýýä. Gerekli ýerini hemme ýerini bolmasa-da gerekli ýerini bilýän mysal üçin 71-nji maddadymy? Türkmenistanyň konstitusiýasy esasynda Türkmenistanyň Prezidentiniň we maşgalasyny maşgalasy. Türkmenistanyň budjeti esasynda Türkmenistanyň budjeti garşylaýar bütin çykdajylaryny. Şolam ýalňyş. Şolam ýalňyş. Näme üçin Amerikada prezidente aýlyk berýärler, bärlerde prezidentler, premýer ministrler aýlyk alýar danym biziňkiň tutuş bar harajatyny biziň biziň budjetimiz garşylamalaý. Näme üçin? Hü? Näme üçin çäk bolmaly däl-aý oňa? Bize gezek gelse çäk bolmaly, bize gezek gelse o o gadagan, bu gadagan bolmaly, bize gezek gelse aýlyklar çäkli bolmaly, inflýasiýa 150, 200 prosentlerde gezip ýörse on prosent galmaly bizde aýlyk her ýyl. Hawa, bize gezek gelse şon ýaly bolmaly. Aýlyk, aýlyk, aýlykda däl-ow, Nury, sözüňi böldüm, göwnüňe bolmaýyn. Halk diýdik-ä biz. Nury, öz, öz kakasy Germaniýada aradan çykdy. Ýatan ýeri näme, ruhy şat bolsun-da indi ölüp giden adam. Öz kakasy Germaniýada koronawirus wagty, pandemiýada. Başga ýurtlarda, Türkiýede näçeli Türkmenistan raýady aradan çykdy. Näme üçin ýollary açmady? Etmeli işi hem edenok. Näme adam ekjekdä? Näçeli türkmenistanly raýady bärde ýatyr-a, bäriň topragynda ýatyr. Şolaň hiçisiniňem hossary isläp goýan däldir diýýäňmi şo taýda? Ölülerem, kesellerem alyp giden aga. Hawa. Bu arada hany Gaýrat, Kerwen hoş geldiňiz sizlerem diňläliň aýtjak goýjak zadyňyz barmy? Ýaňky birinji maddany sorana bara Türkmenistanyň zähmet kodeksiniň on dördünji maddasyny özünden sorasym gelýär meňňä başga bir üýtgeşik. Ýok on ýaly On ýaly Myrat Düşemow gürleşýärkäk diýen sözi barda, men diýdim, Swetnoý rewolýusiýa barada ýörite bir kitapçyk, kitap bar, pdf faýly format hökmünde, şony diýdim Türkmenistana ugratsak, peçat etsek okasalar diýdim. Sen diýdi, konstitusiýany okady bilýäňmi bu halka diýdi, sen diýdi, ony okatjak bolýaň-aý diýdi. Görgüli. Konstitusiýadanam çykman hereket etdi şol oglan. Absolýutno bikanun ýagdaýda oturandygyna ynanýan. Bikanun ýagdaýda otyram. Bikanun ýagdaýda sudam etdiler. Bikanun ýagdaýda türmä-de basdylar. We Adalat ministrligine gidip sorady. Soran zadynam maňa diýdi müň adam gerek eken adamlar maňa goldaw beriň diýdi welin o wideosynam aýyrtdyrdylar. Näme üçin? Konstitusiýadan çykman hereket edeňde näme üçin bolanok? Ýagny diýmek onda biz zor bilen almaly bolýas watandaşlar. Eger kanuny ýollar gutarsa bizi bizi özleri itekleýärler. Sözüňi bölýända bagyşlarsyňam şul aşakdan ýazýan birki sany akylly barda bagyşlaň welin. Şulaň özüne sorag beresim gelýärde. Ine görüp ýörün ýani özümde bolan zat uzaga gitjek däl. Özümde bolan zady aýdaýynda. E, men ýurduň içinden ýurt daşyna çykmak üçin konsullyga baryp, şo gitjek ýurduma gitmek üçin e, zagranym bar maňa çykmak üçin hökümet zagran berdimi? Berdi. Men şoňa çykardymmy? Men şoňa bir manat çykaraýyn. Isle 10 müň manat çykaraýyn. Men zato kisämden, jübimden pul çykardym, dogrumy? I konsullyga baryp şoňa wiza basdyrdymmy şo ýurda gitmek üçin men şondan rugsat aldym şol şoňa e, gitmeli diýip şo şoňa razylyk berdi. Toşna gitmeli. Tapawudy ýok men tamožnydan geçeýin ili aeroportdan. Raznysa ýok. Hawa. Näme üçin men aeroporda barsam aeroport saklaýar men basyk dura men gidibermeli men deport hiç zat ýok absolýutno men çisti. Daže bir ak listiň ýüzünde bir gyl ýalam bir gara pitno nokat ýok mende. I tamožna barsaň tamožny e, siz gitseňiz yzyňyza gel. 100% aýdylan gürrüň özüme. Siz diýä gitseňiz yzyňyza gelmeýäňiz siz işlemäne. Bolýa biziň işlemäne gidip barýanymyzy bilýäň. Näme üçin saklaýaň bolýa bir eliňde bir bir dokumentde bir hi bir maglumat bamy? Bir nä şu aşakdakylara men ýüzlenýän-dä şu biýanky soraglary berip oturanlara. Şoň haky bamy kanuny bamy bir näme diýeýin bir näme düşündirjegimi bilemokda bir Bir şolaň haky barmy meni saklamana şo ýurda gitmek üçin men hemme zadym düzüw näme üçin men saklamaly ol men hemme zadym çisli gidip barýarka men näme üçin saklamaly şoň şol şoňa borçlum şolar saklamana elinde bir hi bir maglumat barmy saklar ýaly mysal üçin. Seni. Seni kazyýetiň üsti bilen saklabilýärler haçanda seniň aktiwny mysal üçin Türkmenistanyň içinde aýdaly biri bilen sudlaşyp ýörsüň aýdaly we seniň şu şübhe bildirilýär seň üstüňe mysal üçin sen bir zatda aýyplanýaň ýöne seniň intäk sudnama ýok üstünde işlenip ýör denetimli serbestlik diýilýär nemede Türkiýede zatda kontrolly goýberilýär sen to ýest daşary ýurda çykmak çykmazlyk şerti bilen sen goýberilýäň birden goşmaça delil tapylaýan ýagdaýynda men seni diýýär täzeden suda getirjekdirin belkem höküm çykarjak diýýär ýöne sende olam ýok znaçit sende suduň karary ýok bolsa sen bara aeroportda seni hiç kim saklamaga haky ýok migrasiýaňa absolýutno haky ýok Çünki seniň eliňde pasport bar, seniň eliňde wiza bar, seniň eliňde-de bilet bar. Düşündiň? Seni saklamak üçin bular zor bilen näme üçin saklaýarlar, men saňa aýdaýyn. Zor bilen saklajak bolýan zady, çünki ýurtda adamlar gabap sakla, şeýdip, şeýdip saklajak bolýarlar. Hemme kişi gitjek bolýar. Işsizlikmi, bikanunçylykmy, korrupsiýamy, şu zatlardan doýdular. Eklenjem edip bolanok. Üç manat gazanaýyn diýip gaýtam puluny aldyryp otyr her kim. Esasanam iň kyn ýeri işsizlik. Köp hojalyklar öz öýüni ekläbilenok, maşgalasyny ekläbilenok we şoň üçinem daşary ýurda gitjek bolýar welin Hudaýy çagyryp zordan çykýarlar migrasiýadan. Hudaýy çagyryp aýat Nowa diýilýän. Nowa ulumy kiçimi agam bir bagyşla welin sen bir azajyk bir çornyrak ýerden saňa gelýäne meňzeýädä. Şu gün uzyn gün işläp 50 manada işläp çagalaňa çörek iýdirýän bolsaň-da sen bu bu, bu sözleňňä ýazmaýardyň men 100% garantiýa şoňa laýna şu no, Nowa diýen ildeşimiz. Bolýa olam hiç. 2000 2000 2019-njy ýylda Gorjowda Arkadag şäheriniň ýaňy bir düýbi tutulyp baş aý şo taýlary bir iş güýç diýip baramyzda bir gidet bir näçe bir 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 hepde aýlygymy alybilmedim-da. E, men şonda bildim-da bir 2010 şondan soň myn edil şundan aňyrda hiç zadyň bolmajagyna bir 100% Men bildim şu ýurtda hiç zadyň bolmajagyny. Sebäp biz o pul aljak bol firmaň başlygynyň ýanyna bar. Ol Ahal nemäň ýanyna bardyk. E, welaýat prokuratura bardyk Ahal. Ola oň ýanyna barmak üçin hem 16 adam bolup barma. Aý bolýa 16 adam bolup bardyk. Bularam diýä, näme diýä? Şo diýýär, işlän hakyňyzy alybilmeseňiz firmaň başlygyndan al. Biz diýýär, sor, biz urmalymy ony, näme etmeli, urup almalymy ýa ganyny içip almalymy diýseň, ýok ol kanunda ýok diýýär. Aýtýan gürrüňine seret prokuraturanyň. Welaýat prokuraturaň. Nädip, biz indi size ýüz tutduk, bize alybilemzok, işledik. Biz çaga bakýas, çagamyz bar. Düşünýäňmi? Barymyz bir agyzdan, 16 adam, adam sanymyzam doly bir agyzdan gürläp bardyk. Hiç zat etmedi. Ol iň ol iň soňunda satyn alýar da ony. Seniň seniň arz eden adamyň, ýagny başlygyň, firmaň başlygy barýar da, nim dolýujyny berik gaýdýar welin, bor bir zat ederis diýýär-de. Ine. Iň soňunda iň soňunda bir ýanyndaky bir sag elleriniň çepi bilemok şoň şo sistemaň içinde işläp ýören adamlarynyň birine ýuwaşlyk bilen aýdan bolmalyda. Siz diýä Adalata barmaly diýä şäher şäher adalata barmaly diýip şu Aşgabat şäher şony göz öňüne aldylar. O ýerik barmak üçin hem ýalňyşmaýan bolsam indi doly ýadyma düşenok bir bir kyrkmy şo töwerek adam aýtdylarda şol adam sanyň şonça bolup barmaly şeýle şeýle arz etmeli. Aý oňa barym barybam durmadyk aý lutşy şol. Ýok ola ýalňyş üç adam bolsaň welaýat häkiminem basyp bolýa üç adam bolsaň olara 16 adam eken üç adam. Aý biz Nur aga biz dogry aýdaly biz bilemzok deswitelno bir häzirem üýtgeşik bilýän zadymyz ýok ýöne edil beýdip bir nagly bir garaňa basyp adamyň hakyny iýmeli diýibem zat ýokmyka diýenli. Ýurdy bara seret zor bilen saklajak bolýalar halky şeýdip biriniň pasportyny bermän pasportlaryň sroklaryny bir ýyl yza süýşürip zat edip kimsini aeroportdan gaýtaryp Halky ýurdy şeýdip zordan saklajak bolýalar düşünýäňmi näme sen beýdip saklamaly däl söýdürip saklamaly bar how git diýip gapyny açaňda gitmän durar ýagdaýda saklap bolýar onuň üçin birinjiden işe laýyk kadrlary işgärleri almaly sen Söz azatlygyna hormat goýmaly, adamlaryň hukuklaryna hormat goýmaly, adalaty dikeltmeli. Ol prokurorlar, kazylar seniň jaňyň esasynda işlemeli dälde, özbaşdak işlemeli. Ine şoň aýdýan zatlary özbaşdak işlänliginde bolýan zatlar. Ýöne özbaşdak işlemänsoň, osnownoý sistemada çüýrük bolansoň, içinde-de durşuna korrupsiýa bolansoň, çünki ol adamam, şol prokuroram şoňa gelýänçä 300 müň, 500 müň dollar wzýatka berip gelýär. Onsoň olam bir ýerden almaly diýip hereket edýär. Iş meseläni adalatly çözmeli diýip hereket edenok. Ana şu zatlary düzetseň, halka bar-how git gapy açyk nirä gitseň diý, gidenok şo halk. Gidenok. Men-ä gitjek däl. Näme ýurdumyzda bank konwertasiýa işläp dursa, dollar, walýuta işläp dursa kak položeno, telekeçilik edip bolsa, ýaňky kazyýete gitsem hakymy aljagymy bilsem, näme üçin gideýin başga ýurda? Siz intäk döwletlilik ilkesi bar. Döwletlilik ilkesini, ýagny döwletlilik diýip bir zat bar. Şonuň oruňyza bar. Özüňiz ýurt baştutan bir sely sistema ministrler kabineti bilen. Ýöne siz intäk birinji ädim bolan şu kanuna hormat goýmagy başaraňzok. Kanuna hormat goýmak. Konstitusiýa hormat goýmak. Basýaňyz iliňize hawa prezident bolup dalaşgär bolaňyzda öňe çykyp adamlaň hukuklaryny kepillendirjekdigime diýip owadan owadan gürrüňler edýäňiz. Ýöne praktikada absolýutno başga işler edýäňiz. Ynha ildeşlerimiz ýazýar şu taýda Nury diýýär molla gidip pasporda çüfledip duz alyp hudaý öwlýalara çagyryp geçjek bolýas ýurtdan diýýär. Bolýan zatlar. Bolýamy onsoň şeýdip çykmak? Şeýdip çykmalymy? Duz alyp Hudaý ol çüf-çüf hojalara, mollalara baryp zat edişdirip. Hawa. Men aş aýal maşgala diýýän-ä. Meniň hem düzüw düzüw wizam bardy diýýä elimde geçirmediler soň diýýä. Şumy manysyz? Manysyz şularmy ýa-da şu şu edilýän herekediň özi manysyzmy? Ýok uzaga gitjek gelni men bir pylany pylan bolupdyr diýer ýalam däl-da göni özümden bolan zady aýtýan-da onsoň eý menem bir bolsa diýipdir ona iň bolman iň bolman internet bir bolsa diýe internedem ýok hakykatdanam vpn bolmasa. Onsoň Nury aga men ýaňky şol tamožnyý meselede göni aýtdym. Aý menem çekinýän zadym ýog-ow bilä göni aýtdym. Bolýa mende şul döwlete gitmek üçin maňa wiza bas şular rugsat berdimi hawa siz maňa çykmak üçin zagran berdiňizmi hemmäňiziň düýbüňiz birmi migrasiýamy hawa men näme üçin geçmeli däl aý ýok şol geçmek bolanok siz gitseňiz geleňzok sen hudaýym men gitsem yzyma gelmejegimi bilip Gönümel aýtdym. Sen ýaman gödek gürleşýäň. Bolýa, bagyşlaň diýdim. Gönümel ötünç soradym. Siziň men bile gürleşişiňiz medeniýetlimi bagyşlaň welin, ýoldaş uly leýtenant diýdim. Hä. Malades. Sen jigim, sen jigim näme diýjek? Men diýjek zadym göni diýen diýjek bolamok diýdim. Men diýjek bolmadym-da diýdim uje diýdim. Bolýa men yzyma gaýdaýyn diýdim. Şu öýümden çykan günümden başlap 20 teňňäme çenli hasaplap diýdim. E meň çykaran rashodyma bir berersiňiz diýdim. Siz imенно size ýüzlenemok berersiňiz diýdim. Obşi siziň sistemaňyza ýüzlenýän diýdim. Ondan daşary meň ýitiren wagtym üçinem meň işlejek aýlygym hasaplap şol ýitiren günümem işlet diýip maňa tölärsiňiz i men yzyma gaýdaryn diýdim. Täzeden bir gün gelerin diýdim. Ýene geçirmeseňiz ýene şony ederin diýdim. Eger meni diňlemeseňiz Eger diňlenýän ýerime jaň ederin diýdim. Ine-de menden başga üç adam bar diýdim. Men bulara gepimi düşündirerin diýdim göni. Men edil bu meselede diýdim öňem bir keri baryp gördüm. E, sizem çaga çagaňyz bardyr, sizem işiňizde neme etmäň, dawaý bir normalnyrak bolaly diýsem, aňry çykan boldy, bäri çykan boldy, şäň kakan bolup, Blet. O ýüzün beýlesine garan bolup maňa peça duran bolýa. Kime gyzykly seň ýüzüň beýläge garanyň. Ýüz ýyldan garyndaş boljak aladam ýok welin, ýöne bir problema döretjek bolýalarda şonda ýaly ýerde. Onuň seret indi, şular ýalak goh bilen, galmagal bilen, onuň ýürek agyryly bolaňokmaý birhili, soňundanam şo kelle bilen Belkem yzyňa Mara gitmelisiňdir ýa şo kelle bilen ýene işiňi etmeli. Onsoň adamlar nädip 60 ýaşdan geçsin? Altmyşa ýetmäkä paraliç inem paraliç bolupdyr, ýüreginden tutupdyr, ölüpdir eşitýäs, ýalanmy watandaşlar? Hü? Hakykatdanam biziň adamlarymyz. Ir ýaşda indi ýogalýar. Ölüm ölüm ýaşy ýaman peseldi. Ýagny ir ýogalýarlar. Syýasy bilim bir munt Nury aga seret Yklym aýtýa syýasy bilim ýok sizde diýýä. Bolýa Yklym aga siz ýurtda okan bolsaňyz ýurtda okap daşary ýurda çykyp näme iş edibilýäňiz şonyňyz nämä ýaraýa e şony aýdyň bolmasa bize. Ýaraýamy ýurduň içinde okan zadyň bir hi bir Türkmenistandan çyksaň nirä nämä ýaraýa. Diplomyň Neme administratorym şu birlik nomery sagady sessiz alyp goýbersene. Özä gel gel ala men diýä özem gelenok zaprosam Nury iberdim. Nury maňa mod bersene. Maňa mod ber. Ýok mod moderatorym bar aýtdym şu wagt şol ýaňky sagatlyny sessiz alyp goýber. Näme üçin diýseň manipulýasiýa edýä. Ýagny gelip Gel diýseg-ä gelenok. Hawa, biz almaýan ýaly manipulýasiýa etjek bolýar. Aýdyber agam. Ýok bile şular ekran zapis etýänem bolsa ediň ol ýokary işgärlere diňlediň biz dogry zat aýtýassa ol ol biziňki ýalňyş bolup şolaňky dogry bolup bize bir zat edilýän bolsa pažalysta ine men Gün açyk Onda gürrüň. Ýalňyş ýerimiz bolsa geliň aýdyň how watandaşlar ýalňyşýaňyz diýip. Ýalňyş ýerimi kabul etmesem namart oglan bolaýyn. Mertlerçe aýdýan, eger men aýdan sözüm yzynda durmasam namart bolaýyn. Geliň aýdyň ýöne ýalňyşymy logiçki taýdan düşündiriň. Beý diýsegem hiç kim gelenok-a. Ýurtda halka hyzmat etýän bolsaň senem yznaçit halkyň ganyny içýän adam bolmaly. Bilýän firmada beton guýup bir bäş manat gazanýan bolsaň bu gürrüňleri ýazmajaňy. Hawa. Nury neme ýaňky şatlyk Ýalakanyň nemesi bar. Adamlary bar, halkyň ünsüni başga tarapa çekýärler. Ýa başga ýurtlarda Türkmenistanda şu Bul hökümet Nowa tarapyndan diýýänem edilen, edilen zat-da neme oýun oýnaýarlar ýaňky ýaly sen neme ýaly oýnadyň-a oň bilen. Şoň ýaly halkyň prikolyny eden ýaly bolup oýun oýnap halkyň ünsüni başga tarapa çekip neme etýärler. Onnoňam öz organ işgärler urýar olara bilýäňmi? Ýa-da şu organ işgärleriň arkasyndan işini bitirýänler urýar, urdurýarlar şolara. Bega diýip biri bar, Türkiýede bolmaly şol. Şu ýaňky ýaňa efirine girip seredip gördüm, Bega bilen otyrdy. Ýa gyzlary alyp neme edip oturýarlar. Şo Begadam nemedir şol, ýalakadyr, kozýol, halka garşy adamdyr şolam. Men menem şu zatlary ýöne ýere edemok. Ýaňky ýaly adamlaryň olar tarapdanam çykylsyn, görülsin. Geljekde bularyň hemmesi arhiwde durýa. Biziň tüweleme şeýle bir fanatlarymyz barda zapis edişdirip zat edişdirip goýýarlar sahranit edip. Soň wagty saat gelende arhiw açylýar danim sen ynha sen ynha gel hany nädip gazandyň halkyň puluna baýamagyna ýol bermerin diýip baýadyp oturanlar bar halkyň hasabyna. Ýani şolaryň hemmesi o bir PK ýaryşda ho näçe müň sanak 100 müň 150 müň neme zyňyşýarlar ol ol hiç kimem zyňanok ony ol çykaryp berip zat edip naliçka öwüp berip pul alyp bilýärler-laý korrupsiýaň puluny. Ine bärde nobat gül ýalak asuda ýurdumyz bar diýýär. Kaneşna biz ýurdumyz asuda däl diýemzok bu ýerde biz ýurdumyzyň içinde uruş gitýär atyşýas diýemzok-a biz. Etýän gürrüňine seredow. Biz ýurdumyz asuda däl diýdikmi biz içiniň aý borlaý. Ýa birem şu ýurt asuda meselesinde-de Eger biziň depämizden bolýa raketa geçenok, uruş ýok, bomba ýarylanok Hudaýa şükür. Ýöne hojalyklaryň içinde goh bolsa bolýamy onsoň? Hojalyklaryň içinde her gün kynçylyk, pul tapanok, ýa aptekden derman alyp bilenok, dermanlar keýigiň şahynda gezip ýör. Ýa bir çagajygyna balak alyp bilenok. Bir giden kemçilikler finansowyý taýdan bar. We şuny işsizlik taýdan bar. Şu şu hojalygyň içindäki problemalar bolýarmy onsoň? Uruş ýok, asuda boldy bolýarmy şol? Watandaşlar, hany şuny diýýänler mertlerçe jogap beräýiň ýöne. Ýok, Ýani seret Nur aga bul aşakdan ýa yklym diýilýän-ä bu kilin etdirjek bolýarlaý bu aşgabatlylaryň şu däbine öwrüldilaý köp aşgabatlylar diýenim üçin ötünç soraýan ýöne köp bölegi bir zat oklap goýberäýerde şol özüne şol ýaňky bir. Gaharyňy getirmekmi, şon ýaly zat etdirýär-dä Duh bular ýok näme. onda how, gel gel diýdik çagyryş nemesini ugratdym. Gelip bar-a pikirini aýdybilmeýän adamlaň kommentariýasy gaty wajybam däl-laý, diýse diýip geçsin, goýsa goýup geçsin. Ýöne jogap bermek üçin ýatladýarlar gowy o tarapdan. Ýagny ine mysal üçin diýýär-de ýaňky ýaly. Onuň mende ýurdumyz asuda, uruş ýok diýýär ol, onsoň meniň maňa rezko ýadyma salýarlar. A hojalyklaryň içinde uruş bar-a, hojalyklaryň içinde goh bar-a, galmagal bar-a. Bu bolýarmy diýip sorag berýän. Men şo tarapdan neme edýän. Düşündiň? Bular bähbitli bize. Bular ýene-de bizi ýiteldýärler. Bize peýda edýärler. Gytaklaýyn, özleri bilenok. Düşünýäň? Ýok, 6 million halkymyz bar bir sredni, öňki hasap boýunça meň bilýänim. Häzir şonuň ýurduň içinde näçe müňsi galdy mysal, näçe milliony galdy bir? Altyň üç milliona toşna ýurt daşyndamyka diýip pikir etýän-de bir E şu ýurduň içinde bar-a üç million töwerek halkymyzyň bardygyny çaklanýar-da. Şo-da. Häzir şu üç million ýurduň daşynda gezip ýören adam içine barsa, ol ýaňky yklym diýilýän seň özüňem aç ölýäň-laý men saňa şony aýdaýyn. Onsoňam bar-a haýsy ýurduň kanunynda bar ol çagasyndan aýalyndan aýrylyp bilät Ýat ýurda ýabanjy ýatyp turup ça maşgala eklemeli diýip men öz ýurdumdan irden sagat sekizde işe baryp e bir iki üçlerde öýe gelip hany on ýaly iş hany bir döwürki bir sistema. Biziň edýän Ol işimiz bara Gaýrat kimlere zyýan berýär bilýäňmi? Hökümediň arkasy bilen eklenip iýmitlenip ýören sakyrtgalar bar birgiden. Şolaryň işine päsgel berýär. Çünki olar ylalaşypjyk konsullygy we migrasiýasyny onsuny-munsuny ulanyp ýörler. Düşünýäňmi? Saňa maňa kyn ol aeroportdan çykjak bolamyzda. Olarda onýa zat ýok. Ana imенно şol adamlar şu taýda-da bize sökýärler. Olar halk däl watandaşlar. Olaram şu wagtky hökümet korrumpirowanyny hökümediň içindäki sakyrtgalar. Men olara sakyrtga diýýän. Sakyrtga hany güjükde kiçijik bolup gelýärde soňam çişip ullakan bolup gidýändir. Şon ýaly sakyrtga, gan emiji sakyrtga olar. Şoň üçinem şu taýyk gelip öz pikirlerini aýdyp bilýän däldirler çünki sakyrtgaň abraýy barmy? Sakyrtga ol. Gan emiji oň oň işi biziň biziň seniň meniň milli hazynamyzdaky pulumyzy ogurlamak. Ogry ol. Ogry. Ogram ogryny gollarda konneşna. Ogry adam ogry halaly, dürüsi, hakykatyň tarapdaryny gollamaz a-how. Ine watan dönügi bular diýýän bolsa şu şular ogry şul adam. Nowa sen ýüz prosent ogry mysal meň gözümde. Ogry bolmasaň diýmeýäň sen şuny. Biziň hakymyzy halkyň puluny ogurlamasaň diýmeýäň sen şony. Ogurlaýaň sen ýüz prosent bilýän. Däl bolsaň sen diýmeýäň, çünki wyždan gerek ony diýmek üçin. Düşünýäňmi? Ýa-da saňa trol hasaplar, sen hökümediň gönümel işgäri sen, saňa belkem bir aýbyň bardyr, şony sen şony sen düzetjek bolýansyň, olaram saňa bar şolaň efirlerine ýaz, onsoň men saňa kömek ederin diýip, belki şolar ýalak bir kirli biznese girýäňiz. Bir bir bähbidiňiz bolmasa diýeňzok şuny. Hü? Agzyňdan çöregiňi aldymmy diýýäň. Biziň hazynamyzdaky pulam biziň biziň pulumyz. Heh, zordan gaýratlyk görkezip bildi efire gelmek üçin. Sebäbi sessiz aldyk-da muny. Gördüň dämi sen nädip efire çykaryşymy? Aýt gürlündi. Вы жалкие. Hä? Осторожнее на поворотах. Aý, ýok, öz sesiň bilen gelsene, çykarýan bolmasa, bol. Öz sesiň bilen gel. Ine Şatlyk Şehiýew geldi, Nury efire al diýip oturan Şatlyk Şehiýew balkonda oturyp gep diňläp. Men bir zada begenýän siz hiç wagt watana dolanmarsyňyz. Hä bu arada Şatlyk Şehiýew köp sag bol minnetdar reýting gazandyryp berdiň minnetdar aktiwizmi güýçlendireli diýdik käbirleriňiz Şatlyga ýalňyşam düşünýäňiz şu tarapdan gaty uly bähbitli tarapy bar watandaşlar Şatlyk bu gün seň işiň gaýtdy oglum seň bu gün işiň gaýtdy Şatlyk ýene. Diňleýänem bolsaň, diňlemeýänem bolsaň. Hawa, o näme oň efirini reýtingini galdyryp çyk gaýtdyň diýýändir. Nury, Nury, ýaňy näme diýdim, ýaňy näme diýdim ýadyňa düşýämi? O gollaýarlar şoň ýaly oýun oýnaýanlar diýdim. Ana şu bir bar-a bir. Şolam şolar şolardan biri. Halka Şeýlemi? garşy. Hawa, şo bir, bir bar, ýedi bar, dört bar, diňe san goýup çykýarlar, bilýäňmi? Hä, Şolaram şolaň nemesinden a? Hawa, şo Komandasyndan. oýun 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 oýnaýanlary gollaýanlar şolar. Hmm, hmm, hmm. Halkyň ünsüni başga tarapa çekýärler-de, bilýäňmi, şolar oýnap, onsoňam o gara para, gara pul diýýär-ä, şory aklaýanlar şolar. Hä, hä, hä. Hawa şu wagt gelip otyr öz-ä, e, gepläp-ä bilenok. E, öz sesini açmak gadagan, çünki bularyň öz erkem ýok aslynda. Men ol delegasiýa berdim-ä soragy. Olaram geplemän ýörediler bilýäňizmi Polşada. Hawa, hawa, Edil daşarda şon ýöräp ýalydyr, barýan. seret geplemek gadagan çünki bulara how. Bulara geplemek gadagan. Bulara öz pikiriňi aýtmak gadagan. Düşünýäň? Bulara syýasata goşulmagam gadagan. Bular diňe kommentariýa ýazyp, diňe ýaňky ýaly manipulýasiýa etmek üçin. Özlerem sakyrtga, bildigiň sakyrtga, bit. Hawa, gan emiji. Biziň halkymyzyň hazynasyny ogurlap oturan, boşadyp oturan ogrular. Köpüňiz Iru-giç halk aýaga galýar, hakynam talap edýär. Şo gün nirä giderkäňiz? Hü? Bilmez öýdýäňiz, milli howpsuzlygyň içinde-de bize bize kömek edýän, bize hyzmat edýän oglanlar bardyr. Watanyny hakykatdanam söýýän adamlar bardyr, ýadyňyzdan çykarmaň. Sen o milli howpsuzlygyň edarasynyň hemmesinem tanaňok. Düşündiň? Olaram arhiwde tutup goýýarlar siz ýalak, o birlik nomer, siz ýaly adamlaryň kimdigini, näme iş etmek üçin Size nähili wezipeler goýlandygyny arhiwde tutup goýýarlar. Ertirki gün aeroportdan o başyndakylar gaçyp gitse-de siz ýetişeňzok. Düşdüňiz? Siz ýetişeňzok. Sizler hasap berýäňiz. Şonuň üçin ýalňyş ýerde durmaň. Ýalňyş ýerde dursaňyz soň hiç kim kömek edip bilmeýär size. Özüňiz saýlaýaňyz çünki şo ýoly. Wraç, stomatolog. Intäk stomatolog diýip ýazmanam-a öwrenmänsiň welin bolýa. Geçireli. Efire gelip aýtjak zadyň barmy ýa şol aşakdan senem klawişçe gahrymany bolup gezip ýörjekmi? Muna bulam gelip aýdyp bilmedi hiç zat. Hany ugradaýyn şoňada zapros wraç ine ugratdym şu wagt wraçada. Boli aktiwny görünýär. Nowa gel senem Nowa. Geliň watandaşlar bolup diskussiýa etmek aýyp zat däl ýalňyşyp bilersiňiz. Ýalňyş pikir aýdyp bilersiňiz. Meniň-ä uje näme diýjegimi, halk nähili jogap berjegimi uje halkyň 90 prosenti bilýär, uje belli bir derejede efiriň öňünde kän wagt geçirdim men. Ýokmaý? Ýokmy? Ýok eken-ä, Nowa ýok eken. Iň gelibilenok. Şatlyk Şatlyk efirini ýapyp sen seredip otyr-a. Bize seredip otyr. Ýapdy bol. Hawa, bize seredip otyr indi. Ýok, Şatlygam erbet oglan däl watandaşlar. Olam belli bir derejede kozýollyk işini alyp barýar, ýöne ol indi bu ýola girensoň çykyp bilenok. Ýöne aktiwizm garşylyksyz ösenok. Garşylyk bize-de bize-de gerek. Esasanam köp sag bolsun ýaňky ýaly oturyp meň bilen Watan dönügi bilen oturyp ýaryş etdi. Belli bir derejede pul gazandyrdy. Köp sag bolsun minnetdar. Watan dönügini finansirowat etdi. Hawa. Ýöne hakyky ýüzünem açyp gitdi. Hökümeti goldaýanyň içinden dereklisi ýok adamlar diýip. Hawa. Onsoňam näme Ýok, etdiler bulaň bilýäňmi? bir Şol gürleýän, ýüzüni bir gürleýän, ýaňkylaň bir gürleýän gürrüňi Myrat Şabatyň erteki okap bererler-ä, bir bar eken, bir ýok eken. Şonuň bir uly adamyň häzirki döwürde medeniýetleşdirilen görnüşde hawa biziň bir halkymyzyň näme watan dönügi tuda-suda eý bir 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 erkek adam diýeniň bir harakterlije bir serýoznyja bir adam bir eý bir hudaýlygyna diýýän-dä bir bir öz harakterjiň bir sereden saňa adam seredende bir seň nähiliräk adamlygyň içinden pikir eder ýalyrak derejede bolmalymyka diýýän-de erkek adam diýlende. Pozisiýaň bir bir bolmaly diýýäňdä bir bir Ýok, watan watan diýende nämä düşünýär-ow olar-ow? Eline awtomat berseň nädip zarjad etmelisin bilmeýär-ow olar-ow. Watan diýende. Ýok, hemem Hudaý saklasyn bolmasyn-da ine bir ýurt daşynda gezip ýörüs welin bir 2008-nji ýyldan bäri ýurda barman gezip ýörenler bar-da gidetur 18, 20 ýyl bolup gelýärler welin. Daže gulluk etmedik oglanlar ynanmaýaňyzda ine biz bizä gulluk zat gördük welin şolar diýýädä bir indi bir pikirini bilmek üçin soraýaň welin eý bir Hudaý saklasyn bir nassäz su şeýle şeýle ýagdaý bola göni gitýän men ol sen gulluk etdiň men gulluk etmedim maňa gyzykly däl men ýurduma bir zat bolsa göni bar taýýar da bir şo zatlaram men begenýän bir Hudaýlygyna ak ýüregimden daý şol oglanlaň şon ýaly pikirdeligine Bir 16 ýaşynda çykyp gaýdan oglanlar-da köpüsi-laý. Hawa. Gaýrat ýokary bilim bamy sende diýýär. Ýokary bilim ba mende. Men saňa ýöne aýdyp oturmaýyn ony. Gaýrat. Gaýrat. Diňleýäňmi? Seni bärde muň ýaly birinji sapar görüp durşum-da, öňem çykýadyňmy, çykmaýadyňmy, gürleýädiňmi, gürlemeýädiňmi bilemok-da. Neme, Menem birinji sapar. ýüzüňi, hawa, ýüzüňi açmaýaň öýtýän. Mundan soňam açma, onsoňam saňa ýazanlardan bir aňyrdan bärden şo TikTok liçkaňa neme gelýänden habardar bolsaň, kimlik, kimligiňi biljek bolup her zat etýäle. Ýok, Bilýäňmi? bilibersin agam, men diňle, men bir zat aýdaýyn-da bir Bularam eger zapis edip oturanam bar bolsa gyzykly däl ýaňky bir Nur aga belläp geçipdir-dä bir Ýoo, hemişe bilemen edýärler zapis-ow, men görýän, bilýän-ow, hemişe edýärler zapis. Diýjek bolýam ýa Nur agaň aýdyşy ýaly bir bir kelmäň içinde-de bir hakyky bir watan söýüji oglanlar bar, biz biziňem tarapymyzdaky oglanlar bar diýşi ýaly men bu sistemany okap gaýtdym ýöne men bir döwründe bir azajyk bir ýaňky ýalňyşlygam däl Ýalňyşlyk däl dänim özümiň ýaşlygym sebäpli açytlene zat bolup gaýtdymda men aslynda bular azajyk intek agzyndan süýdüň ysy gitmedigine bu gaýrat ýokary bilimiň bamy sende diýä men bilýän Gaýrat. seniň nähili bilimiň balygyny. Alýo, Gaýrat. Aha. Sen watanyňy söýenden şeýle gürrüň edýäňmi şu wagt? Sen watanyňy söýenden. Men näme diýdim watanyma şu wagt? Sen aýdany. Düşünmedim. Sen diýýäň watanyň söýeniňden şeýle gürrüň etdiňmi diýýäň men watanyma näme diýdim hany sen aýt. Watanyňa näme näme onda ýöne terrorist ýanak gürrüňler edýäňä şumat aý eýle biziň ýurdumyz beýle biziň ýurdumyzda eýle beýle bolýan. Men maňa edilen zady aýtdym men çist realny zady aýtdym. Men onuň munuň agzyndan gürrüň eşidip aýdamok. O näli realny zat aýtdyň näme boldy realny zat näme boldy. Aýdaňda terrorist ýaly bolsa edende nähili bolýaraý o zatlary? Eden eden näme bolýa? Kim etdi ony? Türkmenistanyň migrasiýasy edipdir, Türkmenistanyň Näme edipdir? Organ işgärleri edipdir. Näme edipdir sen Diňlemeli eden? Diňle näme edilenini. Sen eý diýýäň, beý diýýäň, näme edenini ýaňky diňläp oturan bolsaň, eşidip oturansyň-a. Aýtda ýaňy how hemme dokumentim düzüw bolanda-da geçirmejek boldy diýdi. Migrasiýa bilýäň-ä hemme kişä edip otyr. Serdar, jaň geldimi başlygyňdan? Näme boldy? Jaň geldi öýdýän oňa. Bir başlygyndan rugsat alsyn häzir täzeden gürleşeris. Ýok bulaň etýän zady bara Nur aga şol ýaňky bir girýän nemäňden zadyňdan nirden girýäniňi nirde oturanyňy şo zatlary zat etjek bolýalar ony hiç hili meň götümde syçmadyk göte bok mok bok ýokmaz diýýä siz nä nirde näme edeňizdede men bir näme etýän bolsaňyz ine men. Beh hakykatlar bulara ýakanoga ýa hakykatlar. Bize-de Ýöne ýakanok şu iş bolup ýören zatlar. Ýurtda 6 million adam bar bolsa bir hakykatdan ses bermeli bolsa siz ýiti gitýäňiz ortadan ine Serdar bar ine şu wagt bäri efire geldi pesden no nowa diýä ýaňky ol näme diýä Nähili ýitip Yklym gidýäs? Ha? Sebäbi siziň Nähili ýitip etýän gidýäs? wezipäňiz, etýän wezipäňiz şol siziň. Indi men muny nämeden meselem alyp saňa düşündireýin? Düşündirip aýdaýda. Serdar sen bir hökümetde bir ýerde işleýäňmi ýa işläňok ilki şony bir bileýin-de. Ýagny Işlämok men. işläňok. Daşary ýurtda men özüm Daşary ýurtda seniň seniň diýmek hökümede dahylly ýeriň ýok şeýle dämi? Halk bolýaňda. Dogry dälmi? Çünki iki sany tarap bar şu şu zatda. Bir halk diýip bir zat bar, birem hökümet diýip bir zat bar. Her wagt hökümet biziň üstümizden kanunlar, kararlar çykarýar, gadagan ediji düzgünler, tertipler bolmaly zatlar emma elbetde ýöne çykarylýan kanunlaryň esasy bölegi şu halka çykarylýar. Özlerine däl. Özleri edenini edip goýanyny goýýarlar, ol hemmämize mälim. Indi senem halk. Senem halk. Senem hökümet däl-de halk ekeniň. Indi sen şu wagtky şu wagtky ýurdumyzdaky bolýan gadagançylyklar, eden-etdilikler, parahorluklar hiç şol zatlardan nägile ýeriň ýokmy halk hökmünde? Saňa ýakýarmy şu bolýan zatlar? Näme üçin nägile bolaýyn men? Hiç zatdan ýagny ýagny dünýäniň iň ösen ýurdunda Gollandiýada ýaşap ýörşi. Gollandiýada-da halkdan bir zat sorag berýäň weli nägile ýeri bar. Hökümetden ondan mundan bir nägile ýeri bar. Sosial pullarymyz az diýýär. Türkiýedemi? Diýýär. Nirde? Rossiýadamy? Menmi? Hawa. Men Gollandiýada diýip otyryn-a men Gollandiýada. Şu taýda-da şu halk nägile ýeri bar öz hökümedinden. Şeýle ösen bolmasa, şeýle söz azatlyk diýýär-ä. Ähli ýurtda-da bar-da bilýäňmi? Ine internet mysal üçin Türkmenistanda gysyl gysylýar. Arkaýyn gürleşip bilýäňmi öýüňdäkiler bilen, maşgalaň bilen? Salowmaleýkim. Salam salam. Gowumy armaňda. Bar boluň sag boluň minnetdar. Bir minut şu Serdardan jogabyny alaýynda Kemal rugsat berseňiz. Hawa gürleşýäs. Aýtjakmy Serdar ýagny hiç hilik nägileligiň ýokmy hemme zat gül ýalymy? Nägile şu wagta çenli. Sen bolýa onda. Haýsy welaýatdan welaýatyňy aýdaý, etrabyňy zadyňy sorajak Lebap däl, diňe welaýat. Lebap Lebap. welaýat. Lebap welaýat bolsaň LB nomerleri Aşgabada salanok. Şulam saňa ýaka ýakýamy, bolýamy saňa? L LB nomerleri Aşgabadyň. Waý. Haçan haçan gaýtdyň sen ho ýurtdan soň sapar? Men otyryn şu wagt. Sentýabrda gaýtdym. Şu ýylyň sentýabryndamy? Hawa. Waý. Aý, ýol-aý, Nur aga, bul iki ýaşly çaga gürrüňini aýtýar-laý, bi şu ýylyň Iki sentýabrynda ýaşly gaýtdym. çaga. Görüň watandaşlar özüňiz karar beriň, özüňiz kanagat getiriň, kim dogry gepleýär, kim ýalan gepleýär. Adam bilmän otyr özleri bilýändir ol nomer salynýar. Halk özüňiz bilýäňiz-ä dogry gepleýärmi şu wagt şu ýalan gepleýärmi şu nämäni Bolýa men Serdar saňa bir sorag berjekdim. Maşyn maşyndan zatdan geçen Biz näme üçin öz paýtagtymyza tipa nemeli barmaly näme diýilýär bir tapaýda Nur aga adyny nämeli barmalydy. Hä wizalymy nämeli? 40 ýok wiza däl 48 sagatly barmaly bolmasa diýýär welaýatdan gelseň girmek bolanok diýýärda. Men şonam gabat gelip gördüm Aşgabatda. Agam ol zatlar wirus bar waka. Ýok ýok wirus ýok wagt ol wirus ýok ol. Gaýrat. Gaýrat. Ho ho. Işleýäňmi? Nirde dost sen şu wagt? Ha? Nirde ýaşaýaň, işleýäň? Nirde işleýäň? Germaniýada. Germaniýada näçe ýyl boldy daşyna çykanyňa? 2019, 19, 20, 22, 23, 24, 6 ýyl. 6 ýyl. Näçinji ýyl özüň? Näme etjek-aý bu zatlary näme etjek? Sen aýtjakmy senden sorasam şu şu zatlary sorasam? Sen aýtjakmy? Ýok, men özüne bir sorag berjek bolýan, men aýdyp bilýän oba näme, näme Onda sorasaň dawaý aýdyp dany bilýän. soramaňsana bilýäňiz-ä hökümet namart adres öwrenip, kimdigini öwrenip, soňundanam maşgalasyna azar berýärler. Nä şony isleýäňizmi? Etmäň-dä how. Halka Ýok, hemmämiz. diýjek bolýanym. Agam, efirde bar-a, bolar bolgusyz zat gürleýäň. Senem o YouTube kanalyňda goýupsyň Nury, o Ataba, Atabaý näme edýär, sögüşdirip, Gökdepe näme, o taý näme, bu Näme taý üçin näme. bolgusyz-eý, näme üçin bolgusyz, malades Atabaýyňyz, ýitirdiler-ä ondan soň. Ýitirdiler-ä Ýo, şony. diýjek bolýanym, seň gürrüňleň ýalňyş diýýän-eý onnoň. O Nämesi ýalňyş? ejeň näme deýin, näme, eýle, beýle. Şon ýaly zatlar gürleýäň şo gürrüňde-le. Nämesi ýalňyş-ow, meniň marylylara jelep, künti diýip oturana sögýän nämesi ýalňyş-ow? Ýo, sen oňa sögüňok, men saňa diýýänim aşgabatlylar näme, menem sögjek aşgabatlylara, gökdepelilere şeý diýjek diýýäň diýýän. E men näme diýýänimi senden gowy bilýän, dostum. Şol eger sen bular ýalak bir gezek geplänimde nägile bolýan bolsaň, şo haramzada malades Atabaý diýilýän iki ýyl bäri Bärde marylara Atabaý barada gidenok agam Dur, gürrüň. dur, saňa berjek sorag şoň esasynda sögüldi ol. Şoň esasynda sögüldi. Sen Şol adamynyň, şo malades Atabaýyň iki ýyl bäri marylylara sögüp oturanyna garşylyk görkezmeli ekeniň-dä. Men-ä seni eşidemok, Kemal diýip biri çykyp şoňa jogap beripdir diýip. Ýüzüň belli däl, adyň belli däl, kimdigiň belli däl. Agam Näme şol üçin Maryl Marylaň Näme üçin organam Marga Marylaň organam jogap bermedä şoňa men men diýen oglanlaram jogap berip bilmedä. Eý Marylaň organy nädip Aşgabatda jogap bersin-ow, Marylaň organy Ýok Maryda indi ýatyp diýjek dur-a. bolýanym o zadyň üsti bilen beýdip nemedip durma diýýän diýjek bolýan zadym men Gaýrata diýjek bolan zadym Germaniýada diýipdä bilýäňmi indi senem 5 ýyl bolandyr-da şu wagt daşyna çykanyňa indi şu taýynyň duzuny çöregini iýip ulaldyň ýaňky ýaly maşgalaň bardyr garyndaşyň bardyr 4 ýyl, 4 ýyl 4 aý meňki. Ýo, bilýän. Duz iýen ýeriň bir hili depeleýän ýaly bolýaň diýýän-ä meň öz görüşimi aýdýan, şahsy pikirim-le. Salam aleýkum. Agzy bilen gürlämok saňa. Onnoň ýene bir zat bar indi şo taýda diýýän indi bir ajal diýilýäniň wagty ýok diýýä-de, ölseň ýene etseň ýaňky ýalak. Halkyňam ýok-da seni aňyrda ýuwup gömjek-laý. Garyndaşyň ýok, şony diýjek bolýan-ä onnoň. Dogry aýdýar şu wagt. Ar namys toprak üçin urşan diýjek bolýanda ýagam bilýäňmi? Salam aleýkim. Ölümden soň gyzyldan gyzyl çaýylan gabra goýanda näme ýa-da bir haýsam bolsa bir ýer gömüleňde näme öleňden soň? Tapawudy näme oň? Ýo seň Türkmenistana şuma ýetmeýän zadyň bilesim gelýäraý tüweleme. Dirikä Sen dirikä welidem-ä-dä. dirikä eýe çykmadyk hökümet ölümden soňam eýe çykmasyn o bolmanam men hiç zada garaşamok olardan ýa-da Alo. Alo, salam aleýkim. Ýo sen bir Ustam zada salam garaşýaňmy aleýkum. diýemok ýöne umuman ýöne şo hökümet hökümet diýýäň diýýän bir görkezýän nemäňem ýokla ýagam bilýäňmi ýöne şo tiktoga-da Näme bäş sany görkezmeli? Näme Ýo görkezmeli? efir Kemaljan, näme efire-de göresim gelýär? bäş sany Maýmyn mesgin görkezmeýinmi? Ýo netiň näme seň netiň şuwa näme etjek bolýaň sen öz başyňa şuma çykyp Netimi ýutubda aýdaýynmy saňa, Kemal? Saňa Seret neme niýet onuň, saňa neme bir interesnymy saňa şu? Kemal Rustam men sen saňa diýýäňmi aýdaýyn. interesnymy diýip. Men aýdyp otupma. Git da bile şuna umyny san siktir git da bile. Öz Agzyňy çykaryp açalamy da dost sen. Başga birine sorag berýär. Sen näme goşulýaň? Dalboý Rustam. Ramazan nahuý huýa sebe. Düşünmüyorsan bile kaçan bir düşündir adam neçe ýyldan beri. Näme diýýäň türkmençe gürleseň o. Ay enesini sikin Näme türkmençe gep otmanmy? Serdar türkmençe Içine. dämi näme milletparazlyk edýäň aý şu wagt? Düşünen ýok Milletparazlyk nafsa edýän. ýyban. Oho. Kaçan beri bile Oňa sorag berildi, oňa sorag berilse jogap bersin. Nafsa ýyban. Türkmenistanyň dili şulam diýýän. Rustam. Men şu. Sikilmejek ýeriň götüň sokma dost, bolmy sen 5 minut garaş. Sen ýybalaň kapat ara bile sen işiňe gelen nafsa ýyban. Ye sen Ýok, ara aran isek sen pizde sen çözýäň barda döwýäň sen. Bolýar, Saňa Rustam, sorag bir beren o ýokarda. Dämen nah mujiklar. Nurhat sorag berýär. Sen näme goşulýaň şuňa? Правильно gelip oturan mujiklar ara. Neçe ýyldan beri голосовать oturan. Afsa ýybanlar. Işiňe gelen ýok spilýatsa bolsa. Afsa ýyban. Rustam. Ýyban ara, tualet ara. Bolýar sen. Sen towlada ijiň sikirne bolýamy? Agzyňa sikemen men seniň bar ene sikme öwredem eneňi afsa Dogan haram Bolýar, deli ijiň. Rustam, bir minut Götüňe Rustam sikemen agam ara. gaýrat et. Ne ýyban ara. Da Rustam, ijiň. Ulan bolýaňmy bu? Afsa, a, mujik bolsaň ara mujiklara katyl ara. Onda Bir понятно minut mujik Rustam pidaras çykarayyn. ekeni. Pidir ýyban ara. Ijiň aralay dogan sikin. Dur. Dur dur Rustam çykardym oglanlar. Eee Nury. Gahar gelýär-de, gahar gelýär düşünýän oňa-da. Çünki Nury. La şeýle aga gel- saňa sorag berýär şumat. Ol näme goşulyp Bilýän. otyrlaý? Seret, sebäbi siz birinji klasyň soragyny berýäňiz-de, şoňa düşünmeýän Nury zadyňyz bolýa o elementarny zatlar zady bolýa la düşünmäniniz agam üçin men bir zat aýdaýyn-da elementarny çykjak. zat soraýaňyz. Onuň gahary gelýär ýaňky adamlaň. Düşünýäňmi? Nury. Eji. Ýa gahar he ähli kişide bar. Gaharyňyz Nury. intäk öňde, eger gahary halk bilen deňejek bolsaňyz deňäp bilýäňiz, wagty gelende göräýeris. Kemal sen, Garan halk diýip sen Serdar agam sen sen ýa gahar Biz halk görkezmeli dälmi gezek näme gelende biz ýa gaharyňyzy biz görkeziň, Türkmenistanly dälmi? göreli halkyňky güýçli gelýärmi ýa-da siz ýalak üç-bäş sany hökümediňkini göterip ýöreniňki güýçli gelýärmi? Ony şo wagt göreris Biz meýdanda. gürläýdä bolýan hökmediňkini göterip ýör gör ýürýänlerim diýip. Onda Nury, näme agam edýäňiz şu wagt? diňläýdä Soň şu bir wagt minut bir näme zat aýdyp edýäňiz onda? otyr. Näme edýäňiz? Ýa. Size düşmändir adwokatlygyny etmek. Ýa siz şoň üçin soradym-da, sen hökümetde işleýäňmi diýip. Ýok diýýäň. Senem Hökümetde halkdan biri. işlämok diýdim-ä men. Hökümetden Agam ýurduň eger söýmek haçandan bäri taşşakçylyk boldy ýurduň söýeňogam sen baýdagyň gowaraňokmy? Menem söýýän ýurdumy jan dogan-ow. Menem Onda söýýän, nä ýöne men beýdip ýörsüň? men hökümeti söýemok. Hökümeti söýmek ýurt däl. Ýurt bilen watan bilen hökümet ikisi bir däldir. Eger hökümet bilen Agam. watan ikisi bir zat bolsa, onda birinji hökümet. Türkmenbaşyň Agam. hökümedi. Dur bir munt Ors. diňle indi jogabyny ala. Ýo sen Hökümet diýýän zat şony orsuň elinden açan sypanyň bilýäňmi sen? Sen şu wagt Türkmenistanda näçinji hökümet şony aýdyp ber onda. Ýo men saňa o kanun kada girjek bolamok ýöne orsuň elinde gul bolup ýaşanyň bilýäňmi? Näme biz näme täzeden orsuň elinde gul bolaly diýýäsmi? Bizem şony Ýo diýýäsmi? umuman şony bilýäňmi agam sen ýaşyň ulurak garaz gördüňä çetini. Eý gaýtam şu wagtky meniň meniň ýaşymdaky menden ululary sorasaňa ol ors wagty gowdy diýýäler gaýtam şu wagtkydan. Şu wagt onda şu wagt bize gowda agam biz gowy asuda ýurtda ýaşap ýörüs Alla dönen hemme O wagt zadymyz bar. asuda däldimi nähilekdi o wagt hany şo wagty gürrüň ber Kem onda. kemräkdi-da. Näme Nämesi Omar? kemräkdi mysal üçin? Sen agam Aşgabada şuma barsaň nä sen kowýardylarmy? dine zada üns bereňokmy? Diniň Aşgabada zadyny barsaň ýatyrjak kowýardylarmy? boldy. Waý, meniň mamam şo wagtam namaz okaýardy. Mamam meň şo wagtam namaz okaýardy. Hawa. Sen şo mamaň şon ýaly okaýan bolsa sen ýaly agtygy oň mamaň agtygy bolýan däldir aýam. Waý waý waý. Indi bar aýdybiljek zadyň şumy indi seň? Ýok aýdybiljek zadym şu da ýöne men Deňeşdirme gidip otyr-a şu wagt how, Ýok deňeşdirme men gidip öz otyr-a. düşünjämi aýdyp berip otyryn men saňa Ors sen ýaly döwründe biriniň agzyndan gürlämok agam men. Bolýa, ors döwründe biz mysal üçin Aşgabada arkaýyn gidip gelibilýärdik, islesek näçe gün ýatyp turýardyk, bu wagt 48 sagat ýaly Aşyk ýerini çäklendirme aýtda goýşup. dost, aşyk ýerini aýtda ejeň teke bazara çörek oçura durulýan ýerlerini aýtda magazinlerde. Ol Ýok. ors döwri. 91-den soň-a ol-ow, haçan biz garaşsyzlyk aldyk bir şony gürrüň beräýip sen Ýok, ol. garaşsyzlykdan men saňa öňüni gürrüň berip ot, eşidensiň-ä gözüň bilen görmeseňem şuny ýaly kösendik diýip. Waý. Ýa eşitmediňmi? Türk Türkmenbaşynyň prezident döwri-a sen gürrüň berýän Ýok, ýaly. agam sen şu wagt mes bolup edýäl-aý ol halky hiç Dursun aç garaşsyzlyk zat edenok, diňe mes bolýar. Türkmenbaşynyň Türkmenbaşynyň prezident döwrüni gürrüň berip onam ors döwrüni orslara bagladyňlaý men Düşünjäňe Orslara hiç. baglamok-ow agam men 91-den Näme düşünjäňde Nury agam. Hmm. Hmm. Näme düşünjäň seň diýeniň indi şumat orslar alsyn diýýäň näme diýýäň ýenem. Ýok toba diý toba diý. Kemal seret. Orslar itden öter ýigrenýär. Onda oçur boldy diýýäň sen özüň nirde ýaşaýaň Aşgabatda ýaşaýaňmy nirden sen Kemal. Gökdepeden dost men. Bolýa bir munt indi men sözüňi bölýän-dä bagyşla welin. Gökdepäň Gökdepede şu wagt çörek bilen ýaga oçura durýan ýokmy? Edil şu wagt. Oçura Dogry durýan aýt. bilemok agam biz magazinden söwda eden soň biz oçura durýan Başla menem. deý bilemok. Ýok, Seret seret. sorag berýän Bilemok, bilemok. ýok, Bileňok men seret. şony. Şony Ýok, bileňokmy bir Kemal? Nur aga Nowata seret durup ýok. ýag Bolýa alynýany, oçura çörek durma nä alynýany aýyp zatmy? bileňokmy? Bolýa oçura durýan ba aýyp zatmy oçura E durmak? ýaňy aýdyp otyrdyň aýyp Öz zat sözüňi diýip. özüň tankyt etdiň şu wagt. Sen diýýäň orsuň döwründe Ýok. diýýäň çörege oçura durýardylar. Şu wagtam aýypmy diýýäň. Aý dost. Tapawudy Diýjeň, nähili oň? Ýaňyja geplän zadyňy indem tersini gürläbilýäňiz-eý. Indi beh, bular ýalam bir Ýok, oňurgasyz men öz bolman-a düşünjämi aýdýan-aý size, Gaýrat, Nury ýöne umuman diýjek bolýan zadym soňuňyzy ala dediň-ow agam, soň siziň soň ýog-ow bilýäňmi, biz-ä ejeň Hudaýa şükür ýakamyz açyk, lyboý ýerde ejeň lyboý ýerigem gidip Waý, bilýär. meňkem açyk, ejeň, meňkem açyk daže şu ýaka diýilýän zat ýok, şunam çykarybam gezibilýän şu taýda köçede. Hiç mesele ýok. Ýok, men şu Heý, wagt menä saňa Kemal seredýän, Gurnan kem bir ýeriň zat ýok. Näçe halk nemeden bolýaň, eýden bolýaň, beýden bolýaň Men düşünip saňa bilemok. aýdaýynmy näme üçindigini aýdaýynmy saňa? Hawa, Seret. nä aç bolýaň, maňa Seret. ol üýşüp kömek edäýliň Seret. size. Türkmenistanda birinjiden adalat ýok. Meniň iň gazanasym gelýän zat-a adalat. Çünki deňlik ýok. Gün güýçliňki gowurga dişliňki. Ýurt meniňki, ýurt watan meniňki. Olaňky däl diňe. Hemmämiziňki. Düşündiňmi? Senden beterem men watansöýer. Ikinjiden, men kän telekeçilik iş etdim, men 20 müňden köpräk dollar salgyt töledim. Ýöne şonda-da meniň hakymy iýdiler. Düşündiňmi? Ondan daşary, bir giden ýerik arza ýazdym. Hiç birine çäre görmediler. Ondan soň, bor-aý şular bilen ýene men gidişmäýin diýip, ýola daşary ýurda çykdym. Iki ýyl ýoly ýapyp sakladylar. Ýalanmy? Iki ýyllap Türkmenistana gitmek görgi bolmadymy? Hemme döwletler üç aý soň, bäş aý soň açdylar. Biziňki iki ýyllap, özem hemme döwletler şu ýapyk diýen wagtyňam öz watandaşlaryny aldylar. Turistlere ýapdylar. Biz turist däl öz watanymyza özümizi sokmadylar. Sen ýene gelip hökümediňkini goldaýaňmy? Wa sen watan neme şo garyplar gatarlara adalat gözläp kömek edesiň gelýä. Garyplaň tarapynda Allada düşündiňmi? Haw. Onda Baýlaň nä tarapynda Germaniýadan däl, pul zalymlaň ugradyňok tarapynda däl, ýetim düşündiňmi? ýesirlere? Hä? Pul ugradyňok bäri ýetim ýesirlere? Dur dur gel sen ýalňyşdyň ol ol Gollandiýada men Germaniýada seret indi Kemal Ha. Ýok, Sen indi nirden diýjek bolýan bilýäň bir men ugratmaly aňyrdan aýda işläp ugradyp durmaly agam Bolýa, bäri. bolýa. Garaş häzir ugratjak ynha 50 ýewramy taýyn edip goýdum. Häzir ugratjak ynha. Ynha. Oýun edýäň da sen ow. Hmm. 50 ýewramy Ýok, taýyn sen-de edip gül goýdum. ýaly diýýäň, kömek etjek diýýäň. Seň özüň hi bir şu güne çenli bir adama bir bir zat berip gördüňmi şony aýtsana. Hmm. Menä Hökümediň bilemok, berdi, şony aýt berenem sen bolsaň hökümediň günäňe berdimi? galmaýyn ýöne sen şu wagt bilmän gürleýäňdä ber eýt beýt. Sen meniň ýa onuň bermeýänini nireden bilýäň? Bir gördüňmi? Äý menä siz şu wagt diň ýöne diňläp gördüm şu wagt men efire girdim Leýwan bir hilek gürrüňiz dälde gaýrat dost azjyk ýüregiňde bir ar namys bar bolsa bir ejeň ata ýurduňy daňyp saklasalar hem ata ýurduňy neme etmersiň a dost ýa edersiňmi? Ýok seret ol atyp daňyp saklasalar hem seret indi sözüňe seret. Ol meni näme üçin daňyp saklamaly men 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 erkin men azat raýat dälmi? Biz erkin azat raý biz şu wagt azat to sen nä ejeň tutup duran mamsyzow. Hökümet Gara. halka hyzmat Alo. etmeli, halk hökümete hyzmat Alo. etmeli däl. Düşündiňmi? Kemal. How Gara. dost. Men saňa eneden ýetem ýok suka eneden ýetdiň bara. Gara Eý bu Rustam mujikler. aga, Rustam aga bir Mujik munt gaýrat edam sök sögüşmänräk bir mertebä ýetmän gürläber agam kyn mujikler görme bilen gaýrat. Hawa. Neçe ýyldan bäri strada oturan bara. Ýok men geplenme ýaramazara. Men geplenme. Filtrawa diýip geple bara eneden ýetmän bile afsa ýyban. Eneňe men ýetmedim a Rüstem. Ejeden ýetip oturdyň ýaňy bile. Ýok, men aýtdym. Nä gözüň gyşyk Rüstem. Eý diňle. Hawa. Gözüňe liçen ýaly ilki gözüňe efire girmän gözüňe liçen ýaly ilki. Özüňe seret. U meniň problemam bar. Seniňki emes ara. Sen Eý Rustam, bir mujikler minut garaş Rustam. mujikler ara aýdy oturan ara. Kemal nirde işleýäň sen? Kemal, salowmaleýkim hemmäňize. Waleýkim salam, gowumy? Kemal nirde işleýäň dost? Işlämok dost öýde men şo men baýguş diýilýän oglan öýde ýatýan diňe. Ýok ters jogap berme serýozny zat aýdyp otyryn nirde işleýäň? Ýo öýde diýip aýdyp otyryn a mebel ýasaýan öýde. Nä tüweleme gaty gowy aýlyk girdejiň näçeräk bu? Agam girdeji soralýan däldir adamdan gül ýaly girdeji Ýok men narmany. söwda etjek bolamok girdeji bat zat getirjek bolýan mysal getirjek bolýan. Mysal şeýle getiriber agam ortaçally. Ýok ortaça getirme sen brat gep çyksyn agzyňdan şoňa görä getirjek. Nämäni şoňa görä getirjek? Sen awa seň berýän jogabyňa görä getirjek. 4000 manat diýiber agam orta. Gara Kemal, 4000 manat mujiki, ortaça. izwinyýaýs. Türkmen diňle bir minut garaş. Ne Tamam. ortaça aýlyk näçe şu wagt aňyrda? Ortaça aýlyk 1400 manat töwerekmi On diýýär. million 15 million. Ýedi on Maksimum million. 2000 manat. Maksimum. Maksimum a bolýa 2000 manada näme alyp bolýanyny bilýäňmi dostum? Mebel işleýäň, mebel bar, heniň rakowyny bar ha. Goýulýanja bir ýöne el ýuwmada şonam düşenok bilýäň. Indi pikir et. Şondan näçe üç sany çagasy bar, bir özi, birem aýaly. Bäş sany 2000 manada näme alyp bolýanyny aýdyp ber, bir aýyň içinde näme iýmeli? Ha diňe standart şo maşgala ýaşap otyr Kummanda. Ýa hemme kişi Kummanda ýaşap ýörmi ha? Hemmede her bir adam bar. Oň içinde, oň içinden tek ol saglykmy ýa ýaramadymy, näme etdi, o zatlar ýok, diňe iýip-içgi barada aýt. Iýip-içgi barada. 4000 manatdan alýan näňe? Ortaça 4000 manat eje 180-den ylgap alaňda şony alýaň gerek. Dua sen nirde Ylham? Gara, muşiki men çykama iki agyz gürrüň bar. Etme ýok soraga jogap ber men biraz çykar. Çykjak men çykjak men ara iki agyz gürrüň bar ýaňky Kemala. Bratişka gara kiçkine sen menen sto prosent bilemen ara. Seniň жизнь ahutini bolup bilede ine şunteke bulara podizs etseň niştäk bolup bilersen ara. Başga adamlar Nimşe etmeli? Ne sen işde gal, olar bir aran işde gal, bazar yok. A soň Işlemeli, işlemeli agam, diňe işlemeli, Aýa başga bizerem hiç göçüp zat girip etmeli ýörýämiz, däl, ýöne siz işlemeli. ýabanjy ýurda çykyp. İçim, Işlemek, içimiz işlemek kısandan gelemiz, parzdyr ýabanjy agam. ýurda. İçimiz kısandan Rustam, çykamyz yok, içimiz kısandan. Çykamyz yok Rustam, bäri. işlemek parzdyr agam, sen İçim, ýatyp çörek iýjek içimiz bolýaň. kısandan daş ýurduna gidemiz yok. Yani canımız yani oturup öýde içimiz kysıp çykamyz yok. Beşer bakmaly diýip çykdyk. Nahuýa orada bakyp bilimiz bize. Baý ýurtda bize meýdana çykyp ine börde hatynlarymyz ýürýänler Türkiýede. O göt ýuwup ýürýän, tualet ýuwup. Içki sany dedim. Baýlykdan. Baýlygymyz köp ha. Untekemez ara. Sen şulara dogry düşünen bilen nepravильно gepleme. Ýo, agam bolýa indi. Indi men saňa şu tap gelip işleme diýmedim-ä şu wagt. Sen ýaşaýşyňa bazar ýok. A bizler? Rustam. Men işde otman sen. Ýo, men saňa gelip işleme diýmedim-ä agam, işle, men saňa işlemäň gürrüňi ýok. A sen aýdýarsyň işlemelidi. A men öz ata watanda baý baý döwletde men işläp bilemok. Näme üçin işläp bilemok? Ele men afsa bolup işlemeýän şo o tuwaletini ýalap ýörüp. Huýsyn oňa hem bazar ýok. Ony hem edemen ara. Ýabanjy ýurda edip ýörüp men şu işi. Näme üçin? Şolaryň saýasynda men çykyp otman ýabanjy ýurda. O şolaryň jany sag bolsa biz bizler hemmemiz meýdanda. Diňe produktlar aýandarow dost. Produktlaryň enesini siki produkta bilen bitmedi bratişka. Bitmedi. Ony oňa düşün. Rustam ony oňa düşün. Bilen bitmedi. Produkta bilen bitmedi. Bitse menem narda karnym doýady. Menem köşeýe bir zat aljak bilen maşyn adam tak ýaşamaly. A içimiz kysana gelen ýok. Ine şu oturanlaryň hemmesi hem ýabanjy ýurtda. Içi kysana. Значит, bize ýüzümiz nişte gara. Baý bize men prosta отдыхать etme gelip otman da ýabanjy ýurda. Kemal. Gelen ýok ara. Kemal, şu zatlary aýtmasaň hökümet bilenok. Huýar diýip pul tapyp nara bermeli. Baý ýurda. Baý ýurda pul bermeli. Baý ýurda. Baý ýurdumyz bizler. Neftimiz hem bar. Owa, şu küçük alabaý, alabaý kowlap ýörgen. Atasynyň suratyny koýup, item koýup ýörgen, sukanyňky. A men şo ýere puly berip oturma, işläp. Men emes. Da huýa kim berip oturan. Nurje şuny bilet, eşek, eşek aýtsam soobражение, eşek bar o. Mal ot ýedi. Geplemem bilmeýär. Uýam düşünedi. Huly bir awtorçy dostan ara. Bulara protiv gelip bizem Aşgabat pizdez. Aşgabat bolup bilerdi. Başga 5 welaýat bar, onuň bilen galanýakda oturan bilen. Gaýsyna gara şu ýerde hatynlary kimiň semýasy bozuldy bilen. Kim ýaşap ýörýän, kim baýyp gitdi, kim bilen tuwalet öwüp ýörýän. Aý sag bol. Çykyp galasowaý dostam bilen. Dogry zatmy şu? Gaty köp maşgala dagady. Dagady, dagady, sto prosent Eklenç diýip dagady özem şol. Eklenç diýip dagady. Ýok, meniň zoruma giden bar, bilip durup bilet artaç etmek bar, ine bu kör bolsa sikime, affedersiňiz. Kör bolsa bar, hiç zat görmese, huý s toboý da, men soglasен. Gözüň görüp adam, eşek emesen, mal emesen da bile. Natur görüyorsan, ot görüyorsan, realmy. Ot görüyorsan, dogry zady görüyorsan. Ýene ony ýaly, muny ýaly. Näme indi? Rustam. Men şu. Buýur. Men üýtgeşik zat diýemok. Ol şahsy öz pikiriň, her kim öz pikirini aýdyp bilýändir-ä şu taýda, aýdyp bilenokmy? Ýa, şu men şuny aýdyn saňa-da, ot. Allahdan Allajan seniň gözüňi kör etmesin-de. Görüp duranda görem ýok dostam-da. Hudaý bar. Bilemok diýýäňiz-ow, hawa, bilemok diýýäňiz-dä. Görüp duran. Aý, agam görmeýän zadyň göremok diýersiň-dä-ow. Göremok men şony. Sen özüň nirdesi Aşgabatda telefon çekmediň muň teke. Türkmenistanda. Senem ýabanjy ýurtda huýert dostam bizeňki teke. Näme çekmedi? Telefon internet ýok ara. Näme üçin ýok? Senem bir ýerde okap durupsyň. TikToka girýäň. Näme üçin Aşgabatda bar ha näme hemme. Aşgabatda. Aşgabatda bu Maryda ýok ara. Näme üçin? VPN-e dünýäň puluny berýäň. Bolýa, Anna Rüstem aýraýda menä düşünemok bir zat gürleýä çaga beçe diýä agamyň diline laý. Lebap bul öýdýän. Öwrenmesem bar-a. Lebabam Türkmenistanyň territoriýasyndadyr-a Kemal. Aý men onyň agam men şu wagt daşary ýurtda diýemok ýöne umuman diline düşünemok az üýtgeşigräk bolansoňlaý. Haýda beýle kesä çekjek bolýaňlaý. Hytaýça gepläm ýok Hytaýça Menem barda. Türkmençe gep Menem barda. Menä düşünýän Ýok indi sen bilen düşünişip bilýän ýöne Rustam bilen Aly bilemok diýýänlaý dilini. Işiňe gelen ýok bratok gara işiňe gelse. Gördüňiz dämi watandaşlar serediň Türkmenistanyň telewideniýesinde Lebap welaýatynyň dilini intäk henize çenli tanatmandyr we ildeşlerimiz Kemal gulluk bir etdiňmi Kemal? welaýatyň diline-de düşünip bilenok. Kemal Tany otura işine gelen ýok gara işine gulluk gelen. etdiňmi Kemal? Bolýa dost seret her kim öz şahsy pikirini şu taýda aýdyp bilýä ýöne men hiç hili hiç hiňe nemeligim ýok ha. Seret ýöne bir zat aýtjak. Biz bar Kemalyň gürlemäne rugsady bardyr-a Nury aga. Her kim gürläp otyr. Kemal gezek geldi gürlesin-dä Kemalam. Gürlesin Rüstem aga hany rugsat berilindi. Seret biziň indi öz öz nemämle ýaşamany öwrenenimiz ejeň toprak ar namys diýip ýaşap ýördow bizä agam. Onuň bilemok biziň ejeň net netimizde ejeň daşary ýurda gidip beýdip öz çörek iýen duzuňy iýen. Tabaňa syçmaly däl diýip öwredildi bize. Ondan menem diýjek bolýan Bize-de, zadym. bize-de şo zat öwredildi. Kemal Daşary bir zat ýurtda bok aýtjak saňa. süpürýän bolsaň Kemal, Türkmenistanda-da bok Kemal, süpürseň pul diňle. Aý bererler saňa dostum. biri gelip, gel bok Nä ejeň ama doganyň siken haram zaýa Ýunusy nä ejeň siken şo ýerde tüpür onda sen az Kemal, süpürsene. Generalyň aýdy ony. Kemal, Bizler Kemal, düşünýänmiz Äý. ony? diňleýäňmi? Afsan mezere. Kemal, Äý. eşitýäňmi? Sögüşmäň-ow, sögüşmäň ýöne Kemal. Ýo siziň o bir eliňiz bir eliňiz balla bir eliňiz ýagda ho siz boş şyrlaýaňyz-a men aýdaýyn size. Ikiliňiň Kemal, üstüne bir boýnum zat boş aýdaýyn saňa. Aý Kemal. gabatlaşsan onda sen gabatlaşyp bilýän bolsaň. Bir munçuk duraýla Gel a Kemal, bir göni zat aýtjak konum saňa. atýaň bir boý näme atýaň Aşgabada gel a. Wowulham diňleýän dost. Aşgabada gel. Kemal eşitýäňmi Ben dostum agyrlak. sen ýalňyş Bak, düşünme Irreli häzir sen gatan. bar ha dogrymy aýdaýyn ne Gondon türkmen hany şu oturanlaň baram şu taýdaka dokuz adamam şu wagt Kuý seň bilet. ejeňem Ýok, kuý bilet bajyňam oýnarlar. doganyňam gorajak ýene bizi dogrymy ýene Hawa. çyk häzir ýurduň daşynda bolsun ýurduň içinde bolsun bir agzyňdan türkmen söz men diýen ýöne türkmen söz bar ýöne men diýip Gürleseňem arkaňda durjak ýene türkmen ho. Bir zat Hawa. diýdimi kim ölüşmelem bolsa, ýene Watan üçin ýene etmelem bolsa ýene göreşjekler bizler how. edil özi ýene seret Kemal ine ýokarymdan Alla we imanly musulman bolsaň hakykat birinji ýerde durýar dogry dämi? Bir Hawa. Allaň barlygy diýýäň dini ýola neme diýýäň sen dogrymy? Hawa. Aýtdyň ýa Aýdanam. Sen häzir ýokarymda Allam bar-da ine şu wagt inkär etdigimde däl nemesinde däl-de Ýa seň doganyň bolsun, ejeň bolsun, ýa jigiň bolsun, nämäň bolsun, edil ganym geçmelem bolsa, men öz türkmenim bolsa edibilýän şony. Şu oturanyň baram şon ýalaky. Düşünýäňmi? Öz türkmen topragyny gowy görýändir, türkmen topragy janym gurban, ýekeje bar ýekeje ýöne bir goşawuç gumy bar-a. Bir goşawuç gumy. Şoňa meň janym gurban, o barada hiç hili söz ýok. O barada hiç hili sözem ýok. Watan üçin çekşi göreşjekler ýok. Watan esasy üçin, garyp Watan gasarlar. üçin, ha, häzir çykyp nirik neme etmeli bolsun, ýene taýyn. Taýyn, Watan üçin ne. Öz-ä o dogrulygyň mekanyň şo taýy, dogduk depäň. Häzir iň bolmanda häzir maldan mysal alyp gör, guşdan mysal alyp gör iň bolmanda. Çagalaryna eklenjini ýa ýene bir zat edip ýurduny taşlap gaýdýar o. Ne ölümine, ýene bir toýuna hiç zadyna gatnaşybam bilenok daže dogrymy aýtsam. Dogrymy ýa nädogrymy seň tanyşlaňdan aýdaýyn, edil sen bolup gürläp oturyp aýdaýyn-a, seň öz tanýanlaň iň bolmanda on sanagy ýurduň daşynda dogrymy? Aý ýok meňä Kim ýurduň bar? daşynda tanaýanym ýok dos dogrymy aýdaýyn aldajak däl tanaýanym ýok ýurt daşynda meňä. Sen şu Bar wagt ýurt Seret ýurt bar içindemi hiç Kemal? zat ýok. Aş aş Türkmenistandan girýäňmi şu wagt? Hawa Türkmenden girýän dos. Ýaňy kim haýsyňyz Rossiýada men diýdiňizaý? Ýo Nury seret bärdam girip sögüşýäler ýöne ejeň bajyň telefonyň aňyrsynda biderek gürrüňler o zatlara bilýäňmi? Her kim şu tak gelýär öz şahsy pikirini aýdýar şu wagt sen aýdýaň biz diýýär şon ýalak adalat getirjek bolýaň diýýäň biz öz düşünjämizi aýdýas meň aýdýan zadym saňa ters gelip biler seň aýdýan zadyň maňa ters gelip biler hemme bäş barmak deň bolmaýşy ýaly deň däl ýöne men öz öwrenen zadymy aýtdym diýýändaý möjek möjegiň çagasy näme görse şony öwrenýär diýýär-ä şon ýaly biz öz Ene-atamyzdan gören zat şeýle zat daşary ýurda gitmeli däl indi biziň düşünjämizlaý. Onnoň ine sen ýaňky ýalak zatlar diýýäň biz indi beçeler eklemeli diýdi. Biz indi şon ýaly zat üçin gitdik şu tak diýdi. Bul может öz oň durmuşy men oň durmuşyny bilemok ýöne men öz şahsy görşümi aýdýandaý bärde. Düşünýän seret şu zatlary aýtmasak-da ýurt baştutanymyz we şu ýurdy dolandyrýan çinownikler Habarsyz. E, biz geplämzok welin hemme zat gowudyr öýdýärler. Biz Tuwa men aýdamzok näme üçin welin, seni görüp ýetiremzok girdim. welin Seret, hemme zat ow, gül ýalydyr öýdýärler. Nury. Öýtmesinler. Nury, seret men o zatlar üçin giremok. Ma arada ýutubyňy gördüm seň. Ýutubyda Atabaýa sögýäň ýöne şonda näme üçin diýýäň Gökdepeliler, Aşgabatlylar ejeň şoňa garşy çykmady diýýäň. Näme üçin bilýäňmi men şony diýdim seret men Ýok saňa seret aýdýan. indi seret Garşy çykmaýan yzýanam. sebäbi Aşgabat prawitelstwo Aşgabat diýip men hökümedi göz öňünde tutýan olam prawitelstwo bolup o haramzada malades Atabaýam Aşgabadyň içinden efir açýa we şoňa hiç hili çäre görenok. Ine Näme seret Mara Nury. sögende bolýa Lebaplylara sögende bolýa Balkana Daşoguza sögende bolýa Näme üçin onsoň çäre göreňzok, milletparazlyk siziň öz içiňizden gelýär diýip, şu Atabaý diýilýäni üns merkezine goýdum. Bu Nury, diýmek seret. däl ki, Aşgabatlaryň özlerem nägile hökümetden. Men olary goşamok-a. Olar näme üçin goşulsyn? Olaryň özlerem Nury. nedowolny. Ýo, bilýän, seret, sen şonda diýen zadyň, Eçeňsikeý, näme üçin şolar goşulanok, seredenok diýdiň. Seret indi sen, şu wagt daşary ýurtda bolup, sen giribilýäň şoňa, eliň degýä, bilýäň, köp oglanyň eli degenok şoňa. Köp adamlar çykyp diýdilaý how, diýdi how, menden öň köp Onnoň adam indi şoňa kömek edýänem öz Marlyň bolup çykdy, bilýäňmi onnoň öz Marlyň bolup çykanda-da ol seň günäňem däl, oň günäsem däl, onnoň her kimiň öz durmuşy. Lebaply bolsun, maryly bolsun islese atar. Is может ejeň Mara oň özi sylag hormat goýýan däldir. Bilýäňmi? Sylag hormat goýmaýany bizem goýamzokda onuň bu taýda O şo mesele. marylyň goýanok eken ony saňa aýtdylar-a marylylar edýär-ow şony ejeňe etse-de edýär diýip saňa düşündirdi-ä. Onnoň Dur siz şo ýalňyşýan ýeriňi aýtjak bolýan men. Maryly näme diýip sen eýýäm uje hemme ýerini goşýaň ol bigünä adamlaram bar oň içinde köp adam bar onda on ýaly goşmaly däl. Sen Malades erkek Atabaý ogluna. Maryly ekenmi? Ýo Maryly. Atabaý däl sen Atabaýa kömek edýän o žeton salyp berýän ýene edýänler diýdä oklaýanlar. Hawa. Onuň seň diýjek bolýan zadyň bir adam üçin sen welaýaty neme edip otyrsyň. Mary näme ediň şoňa näme ediň diýýäň bärden-de on ýaly bolanok. Jaň edýäň ejeň şol oglany tapmaly on ýaly nemäň ba bolsa diýýänäý bilýäňmi. Ýok, men näme üçin hökümet waka men tapmaly, men etmeli, onda olar nämä gerek, prokuror nämä gerek biziň ýurdumyzda, polisiýa nämä gerek, men öz hakymy özüm gözläp özüm aljak bolsam. Ýok sen şo wagt özüň gözlediňä Aşgabat näme edeýin Gökdepäni nä pylan ýer näme edeýin diýip sen özüň gözläp otyrdyň men şuma şoň üçin diýip otyryn Waý, saňa. waý, oň edýänini bolýan bolsa meňem edýänim bolýa waý, näme üçin bolanok. Ýo Gaty sen gowy bolýa agam aňyrsynda seret. geçýä, men bir gezek diýdim, seret, men bir gezek diýip efir etdim şondan soň oň ýoguny ýazdylar, ýöne ol iki ýyl bäri diýip otyra, marylaň üstünden prikol tutup marylara milletparazlyk edip. Aýana Näme üçin öz çäre görmediler? Näme üçin çäre görmediler 2 ýyllap? O zatlaň aýtdym-a şu wagt agam, o zatlaň goşulyp bilemok ýöne ýutubyňy görüp şuma şo taýyň aýdaýyn diýip diýdimlaý sen umuman köpçülik manyny alýaň. Şuma Atabaýyň simýasyny etseň aýry gürrüň ýekeje adam üçin ejeň şuma bir adam erbet diýip tekizläp bolmaz-a bir ýerini. Äý şu ýurdam dolandyrýan bir adam, milletparazlygy çykarýanam şo bir adam. Düşündiň? Şu şu wagt bizi biri-birimizi uruşdyryp oturanam şo bir bir adam. Düşündiňmi? Bir adam diýip neme görme, bir adamyň edibilýän roly gaty kän, bir adam diýýäniň. Düşündiň? Men mana biraz ýaşym ýetenok bu zatlara dogrymy aýdaýyn men öz ýaňky Derrew aýtdym şeýdip a saňa. başlaýaňyz eý bara. Derrew bir zat Ýok. diýýäňiz soňundanam ýaşym ýetenok, bilemok. Hawa. Seret Düşünemok. men öz Bir zat bar men özüm seret dinden birazjyk başym çykansoň Hudaý tagala şo halkyň ýüregine görä berýär diýýär patyşanyna agam. Onuň diniň aýdýan zady. Onuň men diniň aýdýan zadyndan ynanýan şu wagt seň agzyňdan bir kitapdan okasaňam saňa ynanman indi dinden O ýaşuly taýsyna menem goşulýan, o taýsyna menem goşulýan. Ine biz imенно sesimizi çykarmanymyz üçin bize görä başymyzdaky Bize görä boldy. Şonuň üçin sesimizi çykarmaly, şonuň üçin nägileligimizi aýtmaly, bildirmeli diýýäs biz. Düşündiňmi indi näme üçin edýänimize? Düşündiňmi? Bolýa sen näme üçin emeler barada çykyş edeňok dos şu tik tokda ganjyklar eneler neme edýä olar barada çykyş Türkmen etde. gyz gelinler barada. Hawa olar aýyrsynlar-da agam şolaram. Ina men Ata men saňa aýdaýyn. aýyrdypsyň aýaň çykyş edip iki sany çykyş. Şol Bolýar. ýalak o jelepler barada çykyş etde olaram aýyrsyn-da. Dur indi seret indi jelepler diýip näme sen oň fanar tutduňmy ýa tiktokda prýamoý efirde edip otyrmy ony tagam tiktok blok edýä onýa zat etse. Ýo, Ne- Nur aga nädip- seret Mysal daşary üçin nirden fanar ýurtdaky getirdiň oň jelepçiligi? jelepçiligi zady Türkmenistan alyp gaýdýa. Bilýäňmi kimligi ýoklary alyp gaýdýa. Zat dokumentsiz gezip ýören alyp gaýdýa türkmen özüni goramak üçin edýä. Nur aga senem ters düşünme özüň özüňkini praw etme daraý. Şo Bolýa zatlar welin bar-a türkmen seret. özüne gerek kömegi edýä sen özüňkini praw edip ýöne öz işiňi Seret ýöret. men onda size onda giňişleýin düşündireýin. Birinjiden biziň isleýänimiz demokratik jemgyýet ýagny Nury men jemgyýetiň on ýaly zatlara düşünemok agam men Men çopan. düşündirjek seret düşündirýän-dä şoň üçin. Dem demokratik jemgyýet diýmek dinini ýaşam ýaşamak isleýän dinini ýaşap bilýär. Çepden ýöräsi gelen çepe gidip bilýär, saga ýöräsi gelen saga ýöräp bilýär, dinsiz gezesi gelenem dinsiz gezip bilýär. Düşündiňmi? Ha Demokratik jelepçilik jemgyýet edibermeli diýmek. la onda arkaýyn seň üçin Nurhan Näme şu şeýle. wagt dur. Türkmenistanyň içinde näme ýokmy zat how bir ýok ýalak edip gürleýäňiz eý şu Ýok. wagtlara. Şu zady sen aç-açan edibilýäňmi şu daşary ýurtdaky ýaly edibilýäňmi? Eý waý bularam aç-açan tiktokda jelepçilik edenok how nätdiň aý ony? Näme üçin türk daşary ýurtdakylar aç-açan arz Näme şikaýat etýärler? ýok Näme öýüňde seni etýärler? çalaja Nä gohla aşak goňşyň arz etsin seni iki günden jaýyňdan çykarýarlar. Ýok bolýa hany näme detalny tiktokdaky gelin gyzlar näme etýä mysal üçin hany aýdany. Bolýa dost menä çykjak ýatjakla ýöne şony aýdaýyn diýip jaň etdim ýaňky Nury ýutubda şon ýaly sögmegiň ýalňyş dost ýaşyň ulurak menden-ä onuň öz düşünjäň öz görşüň Ýalňyş ýalňyş zat känlaý dost ýalňyşa gezek gelse müň sany ýalňyşlyk hökümet goýber otyr birine maňa rugsat beräýiň onda gaýrat ediň düşündiň Ýo sen menem ýene menem şon ýaly ýalňyşy hökümede zada ýapyşýaň agam. Ýalňyşy ýalňyşlyk Nury. bilen düzedip bolanok ýöne ýeri Dakansa gelende agam ömrüň ahyryna çen şu şu gidişiňe gitseň jennete düşersiň ýöne ahyryny ejizleseň gabra girersiň sen agam iň soňky sözüm saňa. Ýok ejizlejek zadym ýok gaty arkaýyn bol Ýunus. Sizler bir zady bilýän mertligem ýokanç kesel ýalydyr gorkaklygam. Mertlerden mertler köpelýändir gorkaklykdanam gorkaklyk köpelýändir. Şoň üçin sizem gorkmaň diýýän. Ýa Sizem biz gorkmaň nämeden gorkaly çekinmäň. agam biz Hudaýdan gorkýas. Şu wagt men edesim gelen zady indi näme Diniň buýurýan zadyndan Allaň Bolýa. Allaň emr edýän zadyndan çykman etmeliler şu wagt sen nä Türkmenistan edesi Bolýa. biriniň namysyna göz dikjekmi näme etjek ondan beter. Kemal, dawaý seniň mertligiňi ýa-da gorkaklygyňy häzir men barlap görkezeýin. Ýekeje sorag bilen. Näme agam men balykmy saňa näme meni tora çekjek bolýaň näme Bolýa. niýetiň näme. Mert bolsaň, gorkmaýan bolsaň, bir Alladan gorkýan bolsaň, Türkmenistan hökümetiniň alyp barýan syýasatynda bir sanyjak ýalňyşlyk hökman hemme ýurtda-da bar şol. Birjigini aýdyp ber-dä mert bolda. Birjigini Ýo aýdyp men ber. aýdyp otyryn-a okuwym statýa bilemok okuw bilemog-a hökümediň alyp barýan zadyndan men arkaýyn agam şu wagt sen bir zada düşün şuma nähili maşynka nä ejeňi sikeýin şo höküment bolmasa baýlar bar-a Seni meni ejeňi sikeýin öldürip gidýä. Kolýaskada oturdýa ikimizi. Düşünýäňmi? Şo Baýlar zatlaram edýämi? göz öňünde tut. Baýlar Sen diňe edýämi şo ýa-da wezipeli adamlar edýämi? Şony aýt onda. Nämäni? Sen baýlar öldürip gidýä diýdiň-ä, mesligindenmidir ýa maşynyny näme diýip. Baýlar edýämi ýa hökümetdäki wezipeli adamlar edýämi şony? Üstüňe Aý sürüp, bilemok zat edip, aý. edenini edip, Ony. hawa, içgili münüp, gyzylla geçip, dyzadyp, kim edýär şony? Baý edýärmi ýa-da hökümetdäki arkasyny şoňa daýaýanlar edýärmi? Baýlar-a edenok, garyplaram edenok. Hökümetde, hökmany suratda ministrlikde daýysy ýa ýene öri bar adamlar edýär-ä ony. O näme üçin ýalan sözleýäň şu wagt? Hudaýdan gorkýaň-a sen-ow. Ýo bolýalaý. Ýo men ýaňky ýutup üçin saňa neme girdim-le ýagny şojagaz bir Boldy ýalňyş geç geç aýdaýyn o diýip. tema geç geçdik on gezek o ýene Boldy gaýtalap boldy. durmak Hawa gerek. men Ýöne başga saňa hiç zadyň goşulyp bilemok agam bilen dur ýoluňdan galma. sen Ýoluň Hudaýdan açyk. gorkýan diýdiň-ä bir sanjak dogry zadam aýda indi how bola bilelä seň mertligiňi how sen Hudaýdan Men dogry zat gorkýanyňy bilemok bilelä. agam bilmeýän zadyň bilmek diýmek Onda gowy aýt däl onda bilemok how diýmek. onda aýt onda Hudaýdan däl men Prezidentdenem Näme üçin gorkýan, Hudaýdan däl? polisiýadanam gorkýandy. Hawa, geplesem bir zat ederler diýip gorkýandy. Ýöne beýdip ýalan bir Ýo, sözleme. näme Sen meni üçin aldasaňam gorkaýyn Hudaýy agam aldap götüň bilmersiň. arassa bolsa. Men sen nälä gorkup, sen ýaly Näme üçin ýurduň bir dili bilmän duramok-a men. Bütin maşynlaryň reňkini aga boýatdyryp, ak bilen, birem zolotiska bilen, kümüşsöw reňk bilen, üç sany reňk bilen Ýo, bo, gezdirýärler. çaga Zor bilen gürrüňe reňk geçip etseler, gitdiň-laý şolam, dost sen şolam Baran. dogrumy? Şolam dogrumy? Seň Ýo, pikiriňçe. sen çaga gürrüňe geçip gitdiň, o sen Ýo, şolam dökmüşiň dogrumy zadyna diýýän. goşular ýaly aklyň ýetýän däldir-le entek. Kemal. Ýetýämi aklyň aga? Men şu wagt sen näçe ýyl bäri çykyş edip Kemal, ýördüň ol. Çöpem-ä näme üýtgänok. nememi, aspiranturany gutaryp gelmelimi bu zatlary bilmek üçin? Ýo, sen şu wagt näçe wagt bäri çykyş edip ýörsüň ony diýýän, türkmende çöpem-ä üýtgemändir diýýän. Akym şo öňki durşuna dowam edýär-ä, Hudaýa şükür, gül ýaly biz-ä narza däl agam. Onnoň narza bolsaň ine şu durşuňa dowam ediber agam. Men ýatjak, sag boluň, ýalňyş düşünme men özbaşdak, men özüm diňe öz kelläme görä pikir edýän, ýöreýän, şol Ýalan, ýalňyşam bolsa maňa ýalan, ýalan, dogram bolsun. Sag bol ýalan, agam. ýalan gepleýäň sen şu wagt. Diňe ýalan gepläp gitdiň şu wagtam. Başga sen öz kelläňe-de gürlemediň, saňa gürletdiler, sen öz erkiňe-de gürlemediň şu wagt. Näme Ýekeje dogry zadam aýdybilmedi. Nerçiz etýäň aýagym-ow, nämesine kelläňi agyrtýaň şoň. Şoda how şoda. Ýöne gelýäler-de bar-a, men diňe Hudaýdan gorkýan men, hawa, meniň gorkýan zadym ýok diýip, hawa. Hökümediň nemeleri ýaňkylar, özleriniň şu wagtky goýan düzgün sistemasy pozulmagyny islänoklar, düşünýäňmi? Özleri çünki bir eli balla, bir eli gaýmakda. Şony Ol aýtýan çykýan düzgün kanunlar oçur bize degişli. görenok. Şona oçur görenok, zat görenok, aşyk görenok olar şon ýaly. Tak şto watandaşlar biz has aktiwny bolmaly. Bizler esasanam garyp gatlak Türkmenistanyň içinde ýagny telekeçilerem baý gatlagam bolsa garyp gatlagyň arasyna girýär. Çünki olara-da nalog salýarlar, salgyt goýýarlar. Mysal üçin diýýär Pylan firma, sen ýyllyk peýdaň girdejisiniň pylança prosentini maňa berersiň diýip ýegenler dakyp gidýär. Olam ýene hökümet goýýar, ýagny hökümet edýär diýmek, çünki Serdar Berdimuhamedow edeýin diýse ýegenleri byt et, byt etmez ýalam edibilýär-ä, bytnatman hiç zat etmez ýaly edibilýär-ä edeýin diýse. Edenok-a. Diýmek, olaň, olaňam edýän zady olaň adyna gidýär. Onuň kafeler açýarlar, edenini edip goýanyny goýup ýörler. Bir giden gyzlaň yrzyna geçdiler. Şo imенно ýegenleri bu zatlary aýtmazlar ýöne ýaňkylar gelip-laý. Bu zatlary aýtmaýarlar. Gelerler dänim seniň ýutubda bir olam bir haramzadaň haramzadasy tutuş iki ýyllap-da men Polşa geläýen wagtlam bir öňümden çykdy üns bermedim. Çäre görerler-laý diýip welin Ahyr soň bir seretsem ýüregime düşdi-de, haw, bu ýöne Marydyr Mary, jelepleň şäheri Marydyr Mary diýip oturan ýerinden bir giden goşgy düzüp otyr welin, gel şuňa men daşyna geçen bir Gollandiýa gelemsoň etdim-laý onam, şu taýyk gelemsoň, iki ýyldan soň. Aý-how, gelip, sen git-de ýegenleň bar-a, näçe gyzyň maşgalasyny zaýalady, Jemal Saparowaň ol bir giden tansçy gyzlammyzy ministrlere, oňa-muňa hödürledi. O zatlary aýdyňow. O tiktokdaky gelin gyzlarymyza ýapyşmaňda bara. Şo zatlary aýdyňow aýtjak bolsaňyz geliňde. Näil prokurorlar 16 ýaşly gyzlaryň yrzyna geçdi. Şo zatlary aýdyňow. Prokurorlygynyň aşagy bilen wezipesiniň zwaniýasyna neme baýyrnyp. Be. Ol tiktokda çykyş edýän gyzlar berekella. Hemmesine-de berekella. Näme üçin diýseň, şeýdip biz jemgyýeti birazjyk açmasak-da, näme edýärler? PK ýaryşýarlar, gülüşýärler, degişýärler, oturýarlar. Näme üçin TikTok-a çykan jelep bolaýýarlaý onsoňam siziň gözüňizde siz näme şolar ýaly arly namyslymy? Gelip bir sany dogry zadam aýdyp gidibilmediňiz şu wagt. Ýekeje dogryny gürläp gidibilmediň, gelibem ýene olara jelepmiş. Siz şu jelepdenem on esse beter jelep siz. Ýaňky gelip gürläp gidenler. Hökümediň tarapyny çalan kişi bolup. Bu jelepdenem on esse jelep siz. Olar-a näme-de bolsa gününi ekleýändir belki. Siz näme edýäňiz? Erkek adam bolup, gelip dogra ýalňyş, ýalňyşa-da dogry edip gitjek bolýaňyz. Başarmaz, başa barmaz o zatlaryňyz. Geldiňiz maňa, meň başyma bu günki gün namys goragçylary. Özüňiz oňaryň özüňizi. Bi. Ogurlyk diýseň sizde bar, parahorluk diýseň sizde bar, jenaýat diýseň sizde bar. A Farhat Durdyýew näçe wideo çykardy? Ol maşynyny eline alypdyrlar, näme edipdirler? Hawa. Näçe sany wideo çykaryldy? Ol Awuryň başlygy ýa Gora nemäň altynjy otdeliň başlygy näme işler edip bir gyz bir gyzjagazy öz ogly zorlaýa. Oň üçin hiç zadam edilmedi. Be. Gelen bolup bu günki gün namys bekçileri, namys goragçylary bolan bolşup. TikTokdaky gyzlary näme ediňdä haw diýip. Siziň ministrleriňiziň hersinde iki sany, üç sany aýalyndan daşary iki sany, üç sany gezýäni bolmasa zat bilmedigim. Ministrleň. Özüňiz oňaryň ilki. Başgalara akyl satýançaňyz. Bilmeýändiris öýdýärler. Bilýäs hemme zadam bilýäs. Wagty sagady gelende kelläňizi ýalaňaçlap kazyýetiň öňünde-de hasap berersiňiz bara. Ýurduň içinde-de watansöýer, patriot adamlar gutaran däldir. Ýurduň içinde-de. Hudaýa şükür. Meniň ýeke-täk derdim, arzym Bilmeýänler ýene bir sapar eşitsin. Meniň ýeke-täk arzym, derdim Türkmenistanyň içindäki talantly, Watanyny hakykatdanam söýjek, Watana, halka hyzmat etjek adamlaň öňüniň açylmagy. Olara ýol ýok. Bilimlä-de ýol ýok. Şolaň öňüniň açylmagy. Serediň ýurduň ýagdaýyna. Ýüpüni kesen, ýüpüni kesen daşary ýurda gaçýar. Bilimlisi, mollumy, wrajy, medsestrasy, tapawudy ýok, hemmesi. Boldugymy onsoň şu? Bi. Namys ýaryşynda siz orunam ýok size daže orun. Ola gelip bize halkyň içindäki öz durmuşyny öz sosial durmuşyny ýaşaýanlara bir zat aýtmak eken. Ola bir zat aýtmak eken siz namys eger derejelendirilme goýulsa size orunam berip bolanok daže. Gelen bolup Hudaýdan gürrüň beren bolýarlar, dinden gürrüň beren bolýarlar. Näme seniň Hudaýyň şonýalak zalymlary, binamyslary eýe çyk diýýämi? Meniň dinimdä ýok onýaly zat. Gutardylaý ýurt ýurt gutardy how ýurt dagardy how her kim bir ýerde ol bir okuwçy gyzymyz aýtda sülgüniň çagalary ýaly pytradyk herimiz bir ýerik diýip. Şo derejä geldik welin gelýälerde ýene-de gül ýalak men hökümedimiň alyp barýan syýasatyndan nägileligim ýok. Senem watan dönügi. Çünki halkyna döndüň sen. Halkyna duşman siz. Şo gelip hökümedi gollaýan bolsaň, senem watan dönügi sen. Çünki watan halk bilen watandyr. Watan halk bilen watan. Watan prezident bilen watan bolanok. Halk bilen watan bolýar. Düşdüňiz? Watan bilen hökümedem başga zat. Prezident şol hökümediň baştutany ol diňe. Boldy wsýo. Hökümediň baştutany ol. Onsoňam ol bize hyzmat etmek üçin geldi. Biz gitdik şony saýladyk. Tipa indi saýlamadyk ýöne saýlanyny etdiler. Bolýa. Şu ogurlyk bilenem gelen bolsaň sen hyzmat etmäge borçly how sen. Kellämizde şänik döwmeli däldi. Ýokarymyzdan seretmeli däldi. Sen şu bize hyzmat etmegiň üçin saňa prezident saýladyk. Sen şoň üçin ministrler kabinetini saýladyň. Öz ministrligiňi saýladyň, oba hojalyk ministrligiňi, baş prokuroryňy, onyňy-munyňy aýyrdyň, goýduň, kimsini basdyň. Şu bize hyzmat etmek üçin-ä geldiň-ä. Biz şoň üçin salgyt töleýäs-ä. Salgydy näme üçin töleýäs? Biziň obamyza ýol çek, köpri gur, sadik gur, şuny et, muny et diýip. Bize diýýäňiz, üç ýyl bäri näme üýtgedi ýurtda, üýtgän zat bolmady. Üýtgemedik bolsa, ol Türkmenistanyň aýby ol. O ikilikçileň aýby ol. 30 ýyl bäri olar otyr wlastda. Näme üýtgedi onda menem saňa şo soragy berjek. 30 ýyl bäri ýurtda näme üýtgedi? Sag bolsun ha bir ata atobana gurdular näçe ýylyň dowamynda zordan ölüp ýetip olam intäk ýaňy Aşgabatdan Mara geldilaý. Şo ýolda-da bir giden adamlarymyz ýok aradan çykdy. Mara-da gelenok Tejene geldi. Ýok Tejen Mary arasynam açypdyrlar ýaňy ýakynda. Ýene ýaňy ýakynda açan bolaýmasaň. Öňe 4-5 aýlykdan ýaly. Eý bara. Gelen bolşup bara. Özlerini ýeke-täk akyllydyr öýdýärler. Onsoňam biz şu zatlary aýtmasak, derdimizi ýetirmesek, Türkmenistan hökümeti hemme zat gülala-güllük diýip gezip ýör-ä haw. Nirden bilsin näme problema bar, näme derdimiz bar. Ministrler-ä aýdanok. Kellesinem galdyryp bilenoklar olara. Telewideniýede görýäs, subutnamasy bar. Kellesinem galdyryp bilenok daže. Bir kartoşkany görkezip, kartoşkaň daşynda bir sagat gürrüň edip durlarmy bir seretseň. Bir seretseň, maşyn sürüp jip nemedik çölde aýlanyp ýör. Halk däl-ä oň derdi. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Muhammet aga, gowumy ýagdaýlar? Oňat Hudaýa şükür. Gowumy özüňizem? Armaň, nähili jan saglyklaryňyz? Oňat, sag-amanja ýörmüsiňiz? Hawa, oňat Hudaýa şükür. Boljaý. Derdim gozgadylar ýene bir sapar. Ählisiniň derdi bir, derdi bir. Seň derdiňem bir, meň derdimem bir. Ählisiniň derdi bir aga. Hmm. Hawa. Bizler näme-de bolsa dertdeşler. Iň bolmanda düşünýänler bar bu zatlara. Birem bir topar Düşünse-de, düşünmediksirän bolup, hökümediňkini göterýänçiler bar. Boldy, iki bölek şoň ortasynda başga ýol ýok. Bir-ä halk bar, şu hakykatdanam dertli, problemaly, birem şu zatlary bassyr-ýussur etjek bolýan, görkezmejek bolýan, eşitdirmejek bolýan, diňe özüni bilýän, egoist, 5 manat gazansam diýip ýören, halkyň hazynasyny 15 million dollara bitýän zady 55 million dollara edip, ogurlyk edip ýören ogrular bar meniň gözümde. Boldy. Onuň jennet bilenem dowzah bar, eger imanyň bar bolsa, netijesinde-de şo jennet bilen dowzahyň arasynda ýene bir zat goýmandyr Allatagala-da. Sen ýa gowy adam, ýa-da erbet adam, boldy wsýo. Düşün, munuň aý men syýasata goşulamok, aý men aktiwistlere ýa halkada goşulamok diýmek ýok, onýa zat ýok. Sen ýa eýläni gollaýaň, ýa-da beýläni gollaýaň, wsýo. Ikisiniň arasynda başga ýol ýok. Nury aga. Bir zat diýýäňem men bilemok, eşidemok, göremok. Sorag bersek bolýamy saňa Nury aga? Beriň beriň ady Muhammetjan. Aý Muhammet diýip ýüzlenäý. Mhm. Muhammet diňleýän. Siz bir umuman dünýä ýüzünde ýer şarynda näçe sanyk döwlet bar? Ýalňyşmasam 194 sanakmaý resmi ýagdaýda biram ykrar edilmedik ýöne döwletler bilen 224 mi? 238. 44 zat boldy ýöne. Hawa. 238 mi ýa. Ýöne Birleşen Milletler tarapyndan ykrar edilen 190 näçe sany bolmaly, 200-e ýetenok bolmaly. 200, 200 näçe boldy eýýäm olar bitaraplyk, garaşsyz boldular-da, 200 näçe sany. 200-den geçdi. Şu 200 bolýar, şo 238 eken ýa-da 200 eken şo ýa 198 döwlet diýip hasap ederler. Şo 198 sany döwletiň içinde biz iň soňky şu gutaran ýaşaýyşdamy biz? Biz Bizden beter döwletlerem barmy ýa-da biz iň soňky derejedäki ýurtmy? Ýok, bizden soňkularam bar, bizden soňkularam bar, bizden soňkularam bar-da ýöne Şol 200 töwereklerde gezip ýörüs-dä. Ine, mysal üçin, internet azatlygy boýunça aýratyn bir analiz geçirýärler. Türkmenistan, mysal üçin, 179-njy orunda dur, mysal üçin. Söz azatlygy, internet, media azatlygy, ýagny telewideniýäň erkinligi boýunça geçirýärler, 180 näçe. Ýa on bäş, on bäş respublikaň arasynda geçirýärler, biz on bäşinji. Iň soňky. Ýagny ýöne haýsy zatda geçirseň biz şu iň soňkularda gezip ýörüs-dä. A ony analiz edýän kim Nur aga? Analiz edýän hökümede garaşsyz guramalar edýär şony. Olaryň hiç hili görülmeçligem ýok. Ýok, partiýa däl. Jemgyýetçilik guramalar bar, ynsan hukuklary guramalary bar. Dünýäniň mysal üçin monitoringini edip oturan guramalar bar. Söz azatlygy boýunça, demokratiýa boýunça. Olaryň işi şol. Şolar hökümete garaşsyz olar. Olaryň görübilmezçiligem ýok, ýamanlygam ýok. Düşünýäň? Türkmenistandan, mysal üçin, ýaňy-ýakynda Dünýä bankasy Türkmenistandan ygtybarly maglumat alyp bilmeýändigimiz üçin biz hasabatymyzdan çykarýas diýdi-de, hasabatdan çykardy, mysal üçin. Sen eger şu dünýede bir kartaň bar bolsa, döwlet diýip oturan bolsaň, sen şu deňizde, deňizde senden seniň gämiň aýratynam bolsa, sen şu deňizde ýüzýäň. To ýest şu ýer şarynyň nemesinde gezýäň. Ykdysadyýeti bilenem baglanyşygyň bar. Dünýädäki uruşlaram saňa täsir edýär, seniň nebtiň bahasyna, gazyň bahasyna, oňa-muňa. Şonuň üçin olar hasabat çap edip durýarlar. Ol hasabatlaram Türkmenistandan degerlikli maglumat alyp bilmänsoňlar çykarýarlar ahyrsoň. Dünýä bankasy çykarýar. Şeýdip. Türkmenistandan diýdi dogry maglumat alyp bilmeýänimiz üçin diýdi. Ýagny bir sen döwlet bolup danym bir halkara derejedäki guramalara istatistiki maglumat berip bileňok. Ýa ine biziň halkymyz näçe diýseň her kim bir zat gürleýä. Şonam daže doly bilemzok. Yglanam edenoklar. Ýa-da näçe prosent işsiz bar. Mysal üçin. Milli girdejini hasaplamak üçin halkyň sanyny bilmeli sen. Adam başyna düşýän girdejini hasaplamak üçin jemi halkyň näçe sany bar? Şony bilmek üçin gerek şol. Ýagny bir ýurduň girdejisi Gross Development GDP diýip geçýär. Şony bilmek üçin halkyň sanyny biläýmeli sen. Şony aýdanoklar iň bärkisi. Onuň köp nemelerden yza galýas. Biziň derdimizem şo taýlarda. Birazjyk bir o gel-ä bir ortalara gel, bir edil iň öňde durmasaňam, iň yzda dursuň-a how. O şonça baý ýurt bolup, Indi ýerasty şony baýlygyň bilen. bolýa indi şo guramalar indi dogry çaklaýamy, çaklanokmy ony entäk doly bilýän ýok-da hä. Sen Ikinjidenem nähili pikir edýäň, mysal üçin, internet azatlygy boýunça 179-njy ýerdedi. Men şony ýöne görüpdim. Aýt, seň Ýok, pikiriňçe. ol gören bilen bar-a, görünen, gören göz bilen eşiden gulak deň bolmaz diýýär. Siz näçe döwletde bolduňyz özüňiz? Köp döwletde boldum ýani, gaty köp Mysal döwlet. üçin näçe döwletde, haýsy döwletde? Saud Arabystanda bolduňmy mysal üçin? Saud Arabystanda bolamok, Dubaýda boldum, Birleşik Arap Emirliklerinde, Gruziýa, Azerbaýjan, Özbegistan, Gyrgyzystan, Indi ondan soň Eýran. Azerbaýjan, Bu Eýran. tarapdanam Ýewropa döwletleri, Polşa, Şwesiýa, Germaniýa. Gollandiýa. Şolaryň hemmesiniň paýtagtynda bolansyň-a dogry dämi şu wagt aýdýanlaň hemmesi Ýok, ýok. ösen döwletler-dä dogry dämi paşti Paýtagtynda bolamok. Her hili tapawudy ýok. Her ýerinde boldum-da. Näme diýjek bolýanyňyz bir geläý-de sadite geläý-de how dostum ýöne näme diýjek bolýanyňa düşünemok. Ýo näme diýjek bolýanyma sen düşünýäň ýöne kanagat edeňok şu wagt. Sen indi şo Näme diýjek zatlary bolýaň indi biziň Türkmenistanymyzam beýleki döwletlerden edil yza galanoklaý diýjek bolýaňmy? Hawa näme mysal üçin häzir seň aýtjak bolýan zadym sen şu özüň realny gören bolsaň näçe döwletleri gören bolsaňda mysal üçin Sen şolar haýsy bilen döwletleri gördüň onda dur onda seň bilen gidişeýli-le gördüm wagt. men. Haýsy döwletleri gördüň dostum sen? Men hiç döwledem göremok. Men ýekeje Saud Arabystany gördüm boldy. Biram Moskwany gördüm. Saud Saud Arabystany şolam Käbä gidip gördüňmi ýa işlemäne gidip gördüňmi? Ýok, men ýöne şeýle gezelenje gidip gördüm Saud Arabystanyň. Mysal üçin, Saud Arabystanda-da garyp ýerler kän, mätäç çekýänler kän. Onnoň Saud Moskwada Arabystana gezelenç turist wiza berilýänini senden eşitýän. Çünki haja gidip bilenoklar. Sen nädip gezelenje wiza alyp bilýäň aýotaý? Näme üçin haja gidip Gaty bolar? Çünki Haja şu goýberip haja gitjeklerem seret haja gitjekleriňem her ýurda kontenjan berýär olar düşündiň. Her Hawa. ýurda çäkli ýagdaýda wiza berýärler ki haja gelip gitsinler. Hemmesi bir bada geljek bolsa bärde götermeýär Käbe diýip şonam çäkli berýärler. Sen nädip wiza aldyň aýtsaý. Näme üçin berip otyra haç wizasyny berenokmy şo. Haç wizasyny berýärde sen haç däl turist bolup gitdim diýdiň aho. Ýok haç haç wizasyny sen diňe parza aýdýaňmy ýa ümre hajynam aýdýaňmy. Ümre bolsun tapawudy ýok beýleki bolsun Ümre Türkmenistanda. bolsa haj bolanok ol o zat Nur aga. Neýse ýa işte gezmäne gitdiňä şoň wizasyny soraýan how men ümräň bilenem işim ýok haç bilenem işim ýok. Hawa Seret onda indi Saud bolýa Arabystan men Saud haja Arabystany gidip görüpsiň durun-da. indi Saud Arabystan nähili halky nähili ýaşaýar Türkmenistana nazaryňda gowy ýaşaýandyra. Men liçny özüm aýtjak-da hä şolaryň ýaşaýşyny gördüm-dä mysal üçin köp ýere peşkom aýlanyp gördüm, onnoň köp ýerlerine gezelenç edip gördüm, maşynda aýlanyp gördüm ýörite welin men şo taýda şo taýyny öwer ýaly hally o zat edibiljek däl-de, gollap biljek däl-de mysal üçin. Sebäbi näme üçin biri bilen biz oturdyk, myhman aldy bizi biri. Onnoň diýdi, näçe aýlyk alýaň diýip soradym men ondan. Olam aýdýar, ýylyma diýýär, 1600 dollar diýýär-de. Ýylyma 1600 dollar. Onnoň ýok ýa ýylyma 1600 diýdimi? Ýylyma näçe Aýyňa, diýdi? aýyňa diýen bolaýmasyn-ow, ýalňyşýan bolaýma-ow. Ýok, aýyňa däl-le, onnoň ony ölçäp gördük ýylyna. Karoçe ýok, onçalap alanok ol. Aýtjak bolýan zadym şo taýda bar-a şolaň aýlyklary 400-500 dollar ýalyk düşýär ýöne üýtgeşik elinde bir jaýam ýok şolaň, maşynam ýok, üýtgeşik iýjek-içjek zatlaram bir üýtgeşik ullakan bir alyp baryp ýörüp barýan zat däl. Onuň köp ýerlerinden soradyk, garyplaňyz känmi, baýlaňyz känmi, garybam bar, baýam bar, gedaýam bar, şo taýda dilegçiligem edip ýörler, jaýsyz. Ýo men bara bolmanam Saud Arabystana meňzäliň diýemok-laý, meniň derdim Saud Arabystana meňzemegem däl. Hemme Allajan döwletde, hemme döwletde Allajan bar-a kemçilik. Allajan ikiýüzli mynafyklardan-a hasam uzagrak etsin men saňa aýdaýyn. Çünki Palestiniýa meselesinde-de ýaňy-ýakynda Käbede biri Palestiniýa üçin doga etdi diýip Türkiýede bir ymamy daže eline aýagyna naruçnik dakyp sakladylar. Tak şto gaýrat et. Maňa ikiýüzli mynafyklaryň nemesine wapşe gürrüň etme. Menem Hudaýa ynanýan, menem musulman elhamdulillah. Ýöne Hasapsyz oňa meňzejek zatlar bolamok. bar. Ýöne meňzäsiň gelse, seret meňzäsiň gelse Gel ynha Ýewropa döwletlerine aýlan, şularyň nähilek ykdysadyýeti bar, şular nähilek adamlar bilen gatnaşýar, hökümet bilen halkyň arasy nähili, biri-birine köpri barmy, ýokmy, şo zatlaryna seret. Düşündiň? Olaň onnoň Bizde şu minus wagt taraplary biziň ýokmy hökümetimiz bilen halkyň arasynda köpri ýok. Hökümetdäki çinownikler, ministrler-ä öz dünýesinde ýaşap ýör, halkam öz dünýesinde ýaşap, öz gününi görjek bolup ýör. Tak Boldy. şto. Indi düşündim. Indi biziň minuslarymyz düşünikgil hä. Indi Ýewropada hiç hili minus ýokmy? Bardyr Olaňam koneçno. Men hiç hili Mysal diýlen üçin söz aýdyp bar-a. beräýiň siz indi Ýüz minuslar prosent bar-a. diýmek. Pylan Seret ýa ýüz mysal üçin prosent Ýewropalarda biz görýäs telewizorlarda görýäs, interwýuda görýäs, TikTokda görýäs, o taýda bar mysal üçin galboýlar bar. Galboýlaň sapaklary bar, lezbiýankalar bar, ejesi bilen ogly ýatyşyp ýatym-turum edip ýör, gyzy bilen oglan dogan ýatym-turum edip ýör. Mysal üçin biz şon ýaly zatlaram eşitýäs. A ýöne sen Allajan türk Hudaýjan sen gowy tarapyny alaý how, gowy tarapyny alaý bolmanam erbede meňzejek bolma, Indi erbet diýýän gördüňmi bolsaň erbedini Nury? alma. Boldy indi seret gyzma indi sen-de indi diňle Ha. indi meni. Indi sen olaň-a gowy tarapyny alýaň, Türkmenistanyňam erbet tarapyny alýaňmy? Indi men prosto soraýan senden. Türkmenistanyň gowy tarapyny aýdany. Asuda mysal üçin iň gowy tarapy. Öýlerem asudamy, öýüň içem asudamy? Hemme öýe aýlanyp çykdyňmy? Ýo indi ýaňy aýtdyga hemme ýer asuda däl bolsada mysal üçin. Öýüň içem asudamy diýip sorag berdim. Öýleriň içi asudamy? Goh galmagal ýokmy? Ýaşaýyş durmuş şertleri esasynda. Ýo haýsy ýerde öý jema öý jemgyýetinde haýsy bir hojalykda dawasyz ýer bar. Pylan döwlet ine nomer odin Amerika diýeliä mysal üçin dogry dämi Amerika birinji ýer şu wagt syýasat boýunça ýaşaýyş boýunça jemgyýet boýunça pul boýunça ykdyýa näme boýunça birinji ýerde şo birinji ýerdäki iň ösen döwletde problema ýokmy? Amerikany däl indi men Gollandiýany mysal bereýin saňa. Mysal Hawa. üçin Gollandiýada adamlar örän şadyýan we pul meselesinde goh dawa jenjel ýok. Näme meselesinde bar bolýa? Näme meselesinde bolup bilýär? Mysal üçin özleriniň şahsy durmuşlaryny ýaşasy gelip maşgalasyndan 18 ýaşan wagty srazu başga öýe çykýarlar, aýratyn ýaşaslary gelýär. Men ha birki sany gollandçy bilen şon ýaly gürleşemde, meniň diýdi çagalarym diýdi öz garaşsyzlygyny srazu neme edip gitdiler diýdi, ýa gelenoklar diýdi, soranoklar diýdi, ýa uzak wagtlap. Onuň soňy nämä ertýär? Ýok, zato hor ýaşanok diýdi, özüniň öýi bar, zady bar, ýöne diýdi, birazjyk şol ýaly kemçilik bar diýdi. Ýöne indi biziň Türkmenistanymyzda-da şol zat, şo bir zat bizde-de bar. Näçe ýyllap. Ol-a islemän islemän gelenok, biziňkiler islände-de gelip bilenok. Çünki işlemäge borçly, daşary ýurda gitmäge borçly. Çünki döwür şony talap edýär, şertler şony talap edýär. Gitmäge borçly çünki. Otursaň, stenany ýalaýmasaň, garnyňy doýrup bolanok. Ýa-da bir öýlenmeli aladaň bar bolsa öýlenip bilenok, durmuşa çykmaly bolsa ýa bir gel birazjyk menem il deňinde ýaşaýyn diýse edip bilenok şony halal zähmet bilen. Onsoňam, onsoňam sen diýýäň-ä haýsy ýurtda ýok diýseň, haýsy ýurtda işsizligem ýok däl, hemme ýurtda-da işsizlik bar, hemme ýurtda infilýasiýa-da bar, hemme ýurtda goh-galmagalam bar, ýöne Biziňki ýaly derejede däl watandaş. Düşündiň? Biziňkide 60 70 göterim işsizlik mysal üçin. Bularda 3 3 prosent, 5 prosent. 7 prosent, inflýasiýa 3 prosent. Sen Ýewropa Inflýasiýaň manysyna döwletlerinde düşünýäňmi inflýasiýa näme diýmek? Hawa, hawa, Şu ýyl düşünýän. şu ýyl 100 manada alyp bilýän zadyň indiki ýyl 120 manada alýan bolsaň 20% Düşünýän, inflýasiýa bar. Nury. Düşünýän men inflýasiýa diýýän zady düşünip otyryn. Ýöne indi seň şu taýda bar-a, men Bizde näle 200% inflýasiýa Seret, boldy. indi men bir sorag berjek. Bolýa sen 200% diýip kabul et-dä, hawa. Indi sen Türkmenistanda hiç hili gowy zat ýok diýýäň. Indi sen şu taýda doguldyň, nesibäň çekdi, Allatagala şu taýda dogurdy seni, dogry dälmi? Indi bir gün şu wagt sen mysal üçin Gollandiýada bolup ýörsüň, dogry dälmi? Indi dünýe eýläk boldy, beýläk boldy, Türkmenistan üýtgedi, özgerdi, ösdi. Senem mysal üçin 60 ýaşadyň, 50 ýaşadyň, 5 ýyl, 3 ýyl geçdi. Indi tersine boldy-da, Gollandiýada mysal üçin Türkmenistanyň halyna düşdi. Sen Gollandiýanam şeýdip terk edip gaýtjakmy? Näme üçin, näme üçin terk edip gaýdaýyn waý? Näme üçin terk edip gaýdaýyn? Şo halyna çydajakmy mysal üçin, ine mysal üçin aýdyp otyryn-a seret Nury, gowy dil. Öz watanym diýip ýaşaýan dostum. Hawa. Doňýamaý arasynda internet watandaşlar bir hili. Internet doňýa arasynda. Ýo ýo doňanok aýdy. Ataka gidýä watandaşlar laýk basýaňyzmy näme edýäňizmi birazjyk hany neme ediň. Men hiç hili ataka edemok men saňa diňe Ýok sorag seňki berýän. seňki diýemok-ow maňa hasabyma ataka goýberýäler bir topar nemeler. Saňa nähili edip düşündirsem kämaý. Hawa. Indi seret. Salowmaleýkum. Waleykesselam gowmysyňyz. Sag bol gowy siz nähili gowumy. Oňat oňat hudaýa şükür gowumy özüňiz nähili. Doňýamaý. E Ýok seret ýok doňanok. Muhammetjan. Hawa. Seret. Uruwin bar uruwin bar. Ýagny Hawa. meniň derdim Demirgazyk Koreýa bilen deňeşdirilýän ýurdumyz bar şu wagt. Hawa. Ýörite Boldy şu ýutubda-da wideo diktatura bar. eken. Ol Demirgazyk diktatura düşünikli, Haw, diktatura. dik Hawa. diňe diňe diktatura däl ol. Diňe diktatura däl ol. Demirgazyk Koreýa ýaly ýapyk ýurt. Wiza aljak bolsaňam ýapyk. Hawa, girip çykjak bolsaň öz watandaşyňa-da ýapyk. Şeýle bir problemli Agam ýurt. seret. Meniň derdim Aha. Meniň derdim hatça bi şu 180 sany, 200 sany döwlet bar bolsa, 180-lerde, 190-larda gezme how, düş 80-e, 90-a zada gel-ä. Şony etmek Ýo, kyn indi zatmy seret. ýa-da şony Ýo, etjek bolmak Nury. erbet zatmy? Seret bärde bar-a. Bärde bir hikmet diýilýän bir zat bar-da, hä, bir elimizden näme geleniň bilenem seň eliňdäki zat däl, birinjiden-ä, ikinjidenem meň berýän soragym wapşe başga zat bärde-laý Nury. Meň aýtjak bolýan zadym, her bir zatda hökman bir netije bar, hikmet bar, kim näme etse öz azabyny çekýär, problema däl. Şu tak halk baştutan edip Allah Tagala kimi goýan bolsa näme ýalňyşlyk etse howlukman hasabyny çekýär. Hasapsyz zat ýok. Ýöne meň bilesim gelýän zat näme diýsene. Mysal üçin şu wagt diktatura diýeli. Ine şu Türkmenistan diktatura. Seň seň gözüň garaýşy bilen sen iň soňky Türkmenistan 180 däl. 200-nji ýer. 200 200-nji ýerde diýeli. Dogrumy? Indi men aýdyp otyryn, seň ýaşap ýöreniňem birinji ýerde diýeli. Dogrumy? Seň ýaşap ýöreniň aýlanyp-dolanyp 180, 170-e geldi-de, sen şony terk edip gaýtjakmy ýene Türkmenistana? Türkmenistanam men seni kabul etjek diýse, Saňa bäri, saňa Nura dursana, salowmaleýkim, men jogap bereýin-de şol nemämize. Saňa bäri Türkmenistan däl, gelmeýär bäri 170-e. Hijem Adow, gelmeýär. gara, Meselem. seniň berýän soragyň, sen sorag berende Nura, meselem, eger şo ýaşan ýerinde Niderlanda, Gollandiýada, meselem, şo ýerem Türkmenistana diktatura öwrülip, Türkmenistanam Niderlanda öwrülse, senem Niderlandany terk edip gitjekmi diýýäň, dogrymy? Hawa. Правильно понял твой вопрос? Hawa, hawa, to. Indi gara, indi gara. Nury birinji oçur Türkmenistany terk eden ýok. Türkmenistana dönüklik eden ýok. Režime dönüklik etýär. Eger Gollandiýanyň hökümeti şon ýaly korrumpirowanyny bolsa, Nury Gollandiýanyň hökümetini terk eder. Ýöne Gollandiýanyň özüni terk etmez, ilatyny terk etmez. Hökümetine garşy gider, düşündiň, düzetmek üçin. Ýurdy düzetmek üçin. Şo baş tutana, konstitusiýanyň garantyna dönüklik dönüklik eder, düşündiň? Это raz. Ikinji, sen ýaňy ýurtlary mysal getirdiň-dä, ol Amerika diýdiň, ol diýdiň, bul diýdiň, bomžlar bar, ol diýdiň. Bilýäňmi, bo näme tapawudy bar, şu Türkmenistanda bomž ýok, bärde bomž bar diýdiň-ä sen? Hawa. Şo ýatan Amerikadaky bomž bar-a. Hawa. Ýerinden turup, ýerinden galyp, häzirki prezidenti men halamok, gitsin diýip bilýä. I şonuň üçin şoňa hiç kim zat diýmeýä. Şol bomž, gara, gara, şol bomž Police officer-da polisiýanyň ýanyna baryp men häzirki hökümedi halamok diýip bilýä. Düşündiň? I şo polisiýa şoňa hiç zat etmeýä. Ana şoň tapawudy bar, düşündiň? Indi Bomž hemme düşündim, ýerde bar. düşündim indi seret adyň näme seň? Türkmen voice Akmyrat meň adym aýdyber Akmyrat. Akmyrat. Onda seň üçin luçy bomž bolaýyn, ýöne erkinlik gerek diýýäňmi sen? Şony saýlaýaňmy? Ýok, seniň berýän parametrleriň o ýerde bomž bar, bärde bomž ýok diýýäň. Biziň asyl göreşýän Ne tolk şto o däl-ä, Akmyrat, ne tolk şto o däl, meň aýtjak bolýan zadym diňe o däl. Başga-da mysal üçin minus taraplary kän-ä, Hudaý saklasyn, mysal üçin realny şon ýalak şo taýda başga-da bolup gelen oglanlar bar-da, gapdalymda mysal üçin öz gyzyny sikip oturan diýýä, maşgalaňy gördüm diýýä. Gapdalymda diýýä. Medeniýetliräk gürläý-how. Ýo, medeniýetliräk gürläp bär. Erbet zat diýemok men Muhammet, saňa. bir şey söyleyebilir misin sana ben Muhammed? Söýle, söýle. Ee, bak senin o savunduğun ülkede var ya, Evet. seni seni öldürmem 20 bin dolar tutuyor tamam mı? 20 bin dolar. Seni öldürmem, senin hayatına son vermem sadece 20 bin dolara bakıyor. Sen ne söylemek istiyorsun bunu söylemek bilen bana? Yani demek istediğim Türkmenistan'da ben Öldürmek gözüm istiyorsun mu sen beni? gözüm hayır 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 hayır. Gözümle Hayvan gördüğüm adam adamı öldürdü 20 bin dolar verip elini kolunu sallayarak gezdi. Senin o methettiğin ülkende. Ben bunu gördüm. Hey Allah Allah. Adamyň Yani sen jany ben diýýä 20 müň Yo dolary düşündim durýar. düşündim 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 Nur aga. Ýöne anladın mı? aňladym Şimdi aňladym. adaletin adaletin olmadığı hiçbir yerde senin neftin de olsa gazın da olsa hiç para etmiyor. Önce Evet. adalet olması lazım. Okey aňladym. Adalat olmak istiyorsun dogry aňladym. Bir gün ben Türkiýede e, birine para verdik. Bir gün bir e, dostuma para verdik. O parany aldy da soňra bir Hemşerim e, bireysel bir Bir ýerik gitmek isledi, ona dört adam gitdi-de, hüjüm etdi-de, ony öldürdiler. I onsoň öldürdiler, hiç kim ony soramady, idemedi, gitdi. Ýitdi abi o, ýok. Bilmiyoruz, ony kim öldürdi, kim ýapdy, hiç kim bilmiyor. A bumy seniň adalatyň abi? hangisi mesela? Bar abi köp, çok köp. Bak Türkmenlerde öldürdiler. şimdi Russiýada-da oldy olar ýalak mysallar Ya köp. A bumy seniň adalatyň abi? Türkiye'de de sorunlar var. Onu biz inkar yok etmiyoruz ki. değil değil var ama mücadele etmek önemli. Şimdi ben С кем я могу поговорить по-русски? mutlaka var problem. Hep ýerde bar. Hep ýerde problemi-de bar, çok güzel Вопрос tarapy-da bar. непосредственно кому я могу Ben задать? ben Türk'üm Bu diye kadar ben değil. Erdoğan'a yalaklık edersem ben Türk mü olacağım? Erdoğan'ın yanlışını söyleyeceğim ben. Erdoğan ülkeyi satan bir adam diyeceğim. En ülkeye en kötülük yapmış Abi adam hepsi jogap berecek. Hepsi jogap berecek. kim cevap verecek? Ne zaman cevap verecek? Ne Saparmurat zaman? cevap verdi mi? Ha. Kime Sen Ne cevap zaman? verdi? sen abi sen iman getirdin mi? Дайте Allah коридор, şey чтобы diyor. задать вопросы непосредственно. Onda ne Rıza abi? подождите пожалуйста. Rıza şey diyor. e, Allah'tan bekle diyor. Hiçbir şey yapma bekle diyor. Yani Diyor ki hoca şimdi bir tane hoca var e, bir tane oğlanın anne, annesiyle sevişiyor tamam mı? Babasına diyor Evet. ki baba diyor annem diyor hocayla sevişiyor diyor. Oğlum Allah görüyor diyor. Çocuk büyüyor büyüyor artık 20 yaşına geliyor artık namus meselesi yapıyor. Hocanın merdivenden çıkarken altına nohutları seriyor. Yani tuzak kuruyor bunu. Hoca kayıp ölüyor oradan. Oğul, babası diyor ki oğluna bak demedim mi oğlum sana diyor Allah var. Allah baba diyor Allah'a kaldıysak diyor babamı annemi hoca çok daha yapacaktı diyor. Düşünüyor musun dostum? Düşündüm, anladım, onu anladım. O zamana gelmedik biz abi. O zamanda değil abi biz. Ne zamana gelmedin sen 30 yıllık devletsin Normal ya neredeyse. normal zamanda abi. Normal zamanda. Ýaşap olajak zamanda abi. Istersen git, istemesen gitme abi. Ýöne o zaman iň soňky derejede değil abi. Ben çok Türkçe konuşup bilmiyorum abi. Benden aýyplaşma da. Ýöne Türkmence o konuşma anlarım seni. Türkmence konuşabilirsin. Ha, Okey Türkmençe onda tim boli. Agam Nury hemme ýerde de kemçilik ba hemme zat. O Hememi onun ýaly bolýa zamana seret. gelýäňä. Sen şeý diýýäňä hasap berer diýýäňä sen onda onda sen näme üçin işläp pul gazanyp maşyn edinjek bolýaň jaý edinjek bolýaň garaşda hudaý berer da näme üçin işleýäň. Allah Seret tutuyor sana. eýýäm Şol- sen bara Sen eýýäm näme etýäň? Sen eýýäm bagyşla welin o wahabistleň, ateistleň gürrüňi ýalyk ýöne diläp oturmaly däl. Jaz ygtyýar bar, sen eliňden gelýän ukybyňy ediber. Aha, Nädip Tamam. çykdyň mysal Bizem üçin şony Gollandiýa edýäs-dä. sen? Bizem şony Agam edýäs-dä. sen Ýa sen ony etmek bilen sen bara hiç hili gaty görme welin hiç zat üýtgedip bilmeýäň muny. Onda maslahat ber, näme etmeli? Men men iň dogry diýip şu ýoly saýladym. Belkem bilýän däldirin, sen aýt, şony etjek Ýok men. sen sen häzir bärde kabulem etmeýäň-a sen ony aýdanyň bilenem. Aýt Bärde näme etmeli? Ýok, Hudaýa tabşyr, Hudaýa garaş diýme ýöne. Näme etmeli? Men bir zat etjek. Ine men maşyn gazanmak üçin işleýänmi, işläp gazanýan, maşyn edinjegimi bilýän. Hä, diýmek, sebäplere ýüz tutýan. Sebäplere ýüz tutman, şo maşyny alyp bilmejegime gözüm ýetýär. Indi men Bolýar. Türkmenistandaky režimi Bolýar nädip Nury onda men üýtgedeýin? saňa birje sorag Saýlaw beräýin ýok. agam ýene. Dur. Hawa aýt. Bolýar Aýdan. diňle bir mut Muhammetjan. Saýlaw ýok. Atadan ogula geçip dur. Bul Hawa. üýtgänok. Nädip üýtgetmeli indi? Şony aýt. Boldy. Indi seret indi. Aslynda bir kadar diýilýän zady senem gowy düşünýänsiň, türklerem gowy Gaty düşünýändir. gowy bilýän hawa. Hawa, Sendenem kadar gowy diýilýän bilýän. zat bar-da. Indi kadar meselesinde-de Nury kadar meselesini hiç kim üýtgedip bilenok. Diňe Allah ýazýar. Ýalan. Ýalan. Muhammed. Muhammed kader Nisa her, sen her insan kaderini kendi çizer bak bunu bil. Kader diye bir şey yok. Bärde ýa mara yhtylafly dawaly meselä geçip gidýäs. Indi Onda seret men saňa Nury sen Onda nädip saňa çykdyň sorag bolýa berjek. Ýewropa nädip çykdyň şu soragyma jogap ber. Bolýa kader kaderi üýtgedip bolmaýan bolsa, sen näme üçin Ýatan Kadary ýerinden. üýtgedip bolýar, seret, durdy, Nury. Kadar iki mese, iki ikä bölünýär kadar meselesi. Üýtgedip bolýan kadar bar, üýtgedip bolmaýan kadar bar. Üýtgeýän kadary, seret, üýtgeýän kadary, hawa, özüň, öz jazygtyýaryň bilen saýlap bilýäň. Mysal üçin, men Türkmenistanda galybilýän we daşary ýurda gidibilýän. Käbir halatlar bolýar, ha, Nury, seret, Käbir halatlar bolýar-da, sen diýýändir türkmençilikde köplenç gelýär-däri, göz bilen gaşyň arasynda boldy diýýär, hatda sen garaşmadyňam. Ine, buňa kadar diýilýär. Mysal üçin, 120 bilen, 60 bilen sürmeli ýerde men sürýän-de, 120-den, 180-den sürýän-de awariýa bolup ölýän. Ine, buňa diýilýär, näme diýýär, Jazygtyýarym näme etdim tizlik bilen gataldyp özüm özüme näme etdim howp döredip näme Indi men saňa ölüm sorag hala berjek. geldim. Indi men Hawa. saňa sorag berjek. Seni ýaradan Alla saňa ygtyýar beripdir. Saňa şol Hawa. jüz'i ygtyýaryňy ulanma diýýämi? Ýok, ulan sen, ýöne ulanma diýemok. Düşünýäňmi? Ýöne Ulanyp özüňe otyryn-a degişli. men şu wagt. Ýok, sen sen näme etýäň? Sen syýasata goşulýaň. Sen Allah Tagallaha söýýän bolsaň-da, hä, Allahy söýýän Кто-нибудь bolsaň, сможет здесь iman ответить на edýän вопросы bolsaň-da, на hä, русском Nury. языке? Seret, Muhammed. Nury. Кто-нибудь, кто-нибудь слышит Muhammed bir здесь şey вообще? söyleyeyim mi? Söýle, söýle. Sen aslında var ya sen daha çok siyasete koşuluyorsun. Niye biliyor Men musun? Niye? Siyasete, kar- siyasete karşı olmak da bir siyasettir. Aa, kim ben siyasete karşım ya, siz siyasete karşım ya Hayır. anlamadım. Sen şimdi Nuriye diyorsun ki siyasette mi çözeceksin? Siyasete karşı çıkıyorsun ya sen. Aslında sen kendin siyaset yapıyorsun. Bu da bir Siýaset siyaset. olmak bir Кто-нибудь siýasetdir здесь diýýär. сможет Senem на syýasata вопросы goşulyp ответить? otyrsyň diýýär. Men aslynda bara Nury, şuny sizi opşim şu aktiwist eýleki beýleki meselelere men wapşe goşulamok birinjiden-ä. Ýöne şu wagt edil şu wagt dogrusyny aýtsam diňledim-de girdim. Aslynda wapşe goşulamok. Ýöne meň Tamam. aýtjak bolýan zadym näme diýsene bärde. Diňle bir minut Nury. Bärde meň Başgalar aýtjak bolýan zadym näme? Meň aýtjak bolýan zadym, mysal üçin sen jazygtyýaryňy hökman bu tarapdan däl-de bu tarapdanam ulanyp bilýäň. Lýuboý bir maşgalada bolsun, lýuboý bir komandada bolsun, hemme ýurt arasynda-da şonýalak meň pikirim. Zalyma garşy ulanaýynmy, näme edeýin? Ýok. Kemçiliksiz zat ýok. Seň şu şunyň seň şu taýda seň nesibäň çekdi gerek hä seň eliňde däl şuny düzeltmek. Men şony aýtjak bolýan. Sen elimdedirn öýtýäň, eliňde däl ol. Bolýa siz onda şonýa düzeldip bilýän bolsaňyz, şonýa sizde ukyp ba bolsa, onda başarýan Ýok. bolsaňyz bolýa geliň-dä Ýok. partiýa açyň-da düzeldiň-dä. Ýok, Şonýa ukyp ýok. düzeltip. Onnoňam Ukyp indi ýok. seret sözümi jemläýin-dä bir minut Abid. Indi onnoňam ýene bir zat bar. Kim şuny halaýa, kim halanok. Я хочу Eýýäm ikä новости bölünýär, сообщить, dogry а dälmi? никто не, не слушает. Как пробиться? Извините, сейчас, Как сейчас мы пробиться, начнем чтобы с вы вами услышали, тоже, что я но хочу здесь, сказать? и- не, здесь турки есть, а туркмен есть, может, они э, на русском не понимают, поэтому, э, извините, э, наш эфир большинство Нет, смотри, для я хотел туркменов. тебе секретную информацию рассказать, об этом никто не знает, э, почти ты будешь первый. Bolýa aýdaly. Ага, скажите. Bolýa, скажите. Представь э, государственный проект амнистии, не помилование, о чем вы сейчас говорили, а государственный проект амнистии за взятые взятки и украденные деньги. Представляешь картину? То есть э, все, кто украл деньги, все, кто взял взятки, все прощаются взамен на то, что они пишут описание, как они взяли взятку и деньги вкладывают в экономику Туркменистана. То есть получается, если человек украл миллион долларов, то он пишет объяснительную, как ему это удалось сделать. Ну, кому он, э, какие документы, э, какие документы позволили ему изменить, э, кто ему позволил изменить. Схему все описывает коррупционную. И деньги вкладывают в экономику Туркменистана. Тем самым получается полная амнистия, расцветание Туркменистана. Никто в тюрьме не сидит. Все чиновники за эту амнистию. Все, дело сделано, и это делается на государственном уровне. Ты про это знаешь? Это когда? Hawa. Сейчас в Туркменистане, что ли? Hawa, bilýän, hawa. Sen nirden bilýäň? Töledip otyr-da, mysal üçin, Это wezipeli сейчас в adamlar kim Туркменистане объявля... не hökümete zyýan объявляется, ýetiren а bolsa, в şo Министерстве zyýany Адалат goýýar. ведется разработка вот, вот этой амнистии. Если, если она произойдет, если она произойдет, вот эта амнистия, то получается, каждый чиновник легализует все свои деньги, легализует, то есть ему не надо будет прятать в офшоры, куда-то еще там, покупать недвижимость за пределами Туркменистана. Он покупает недвижимость внутри Туркменистана, он делает экономику, рабочие места, и, и тогда каждый оппозиционер, каждый активист становится не нужен, потому что вот, э, вот как ты считаешь, или оппозиция не воспримет эту амнистию, он начнет ее, э, оппозиция начнет ругать эту амнистию. Вот у Ol меня вопрос tutanlar к тебе. näme bolýar şol Nury? Basdylar-da şony, näme üýtgeýär? А в чем смысл тогда, почему украли тогда, если они хотят еще обратно э, отсчитывать на государство, сколько они за... Süýji süýji iýenlerini ajy ajy Нет, нет, ты, gägirip кажется, не понял goýdurýarlar. суть. Ты суть не понял амнистии, суть не понял. То есть все люди, кто украли, участковый брал взятку за то, что эти, как они, квартиранты, то государство вырабатывает закон, чтобы участковый не мог брать Men взятку, düşündiräýin şony учет Nury. всей недвижимости, например. А, э, министр воровал, за подпись брал деньги, тогда они делают конкурсы, тогда они делают э, по-другому, комиссию делают из 20 человек, кто решает. То есть Да. само государство очистится от коррупционной составляющей тем, что люди будут писать объяснительную, как они смогли украсть. А потом они эти деньги уже не прячут по углам, родственникам не распихивают, дома не оформляют на родственников, а начинают вкладывать в экономику, они делают рабочие места, производство, допустим, швейных машинок. А как Потому вы что он же думаете, это, это же несправедливо, правильно? Они же Как украли все. несправедливо? Подожди, как несправедливо? А, амнистия это справедливо? Амнистия. Это Нет, государство ам- выносит амнистию. Это амнистия справедливо. тоже, амнистия, амнистия тоже несправедливо. Как несправедливо? Подожди, человек оступился, украл, но ему дают шанс. Расскажи, как ты смог украсть у государства. Расскажи схему. А после этого, как ты рассказал схему, деньги вложи в экономику. Мы у тебя не отнимаем. Вложи в экономику Туркменистана. Значит, Düşündüňizmi вы будете против, я vatandaşlar? правильно понимаю? Düşündüňizmi vatandaşlar? Я давай пере- перевод сделаю. Да, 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 да. Говорят, Если я, если вы туркменский понимаете, если я неправильно пе- Понимаю, перевожу, понимаю, понимаю. тогда обязательно предупредите, хорошо? Да, да, Diýýär ki, да. hökümet diýýär bir proýektiň üstünde işläp ýör. То есть чиновnikler ogurlan pullaryny e, nädip ogurlandyklaryny düşündirse, mysal üçin ministr aýdaly 2 million dollar pul ogurlady. Şol inha men şeýdip şeýdip. ogurladym, şeýdip-şeýdip etdim diýip düşündirse, hökümet amnistiýa gurnaýar-da, şo puly bagyşlaýar diýýär we şo pul ofitsialno iş ýerleri açmak üçin, zawod, fabrika açmak üçinmi, telekeçilik etmek üçinmi, şoňa rugsat berýär diýýär. Pravilno Ýok. ýa poňel? Ýok, sen dogry düşündiň, ýöne on ýaly däl. Pravilno ýa poňel? İki tır e, şeye Çin'e iki tır Çin'e doğalgaz sattığı zaman 30 yıllık doğalgaz sattı. İki tır yüklü dolar gitti. Onu getirecek mi geri ya? Yani, yani. O geljekmi mesela? Kim Düşünebiliyor gördi musun? ony? İki tane tır dolu dolar gitti. Kim gitdi? Kim gördi ony? Sen göremezsin tabii ki. Sen Muhammed. göremezsin ony. Sen gördüňmi abi ony? Görenleri Neyse gördüm ya. ama. Saňa bir zat subut etjek borjumyz ýok o Muhammetjan. Hakykatam üýtgänok oň üçin. İki tır dolu Muhammed, iki tır. Bir oda değil Söhbedem-ä yani, bir ýöne komod değil yani. bardyr-a, söhbedi, söhbedem-ä ýerde ýatmaz-a. Ýöne ki özüň howadan alyp gürläp otursaň bolmaz-a, Nury. Muhammed, özi edýär-ä ony. 30 yıllık 30 yıllık gaz satıldı. Parasının nalişini alındı mı alınmadı mı biliyor musun sen bunu? 30 yıllık gaz. Kitaya Kime Kitaya. satyldy? Çin'e Çin'e. Hawa, alyndy, ondan näme Muhammetjan edildi? subutnama Nerede bu gerekmi? pul? Muhammetjan bak Pul ispat nerede? bereyim. Ispat bereyim. An Annuş aýdymçymyz bar Annuş Myratdurdyýew. Bir arada bir sellem ýitdi şol oglan 2017-nji ýyllarda. We Marda Ak öý açylanda Prezident gelmeli diýip garaşylýarka prezident gelmedi we şoňa tutuş Mary welaýatynyň çinowniklerem özlerem haýran galdylar çünki soňky minutda prezident gizlin ýagdaýda o wagt Gurbanguly bardy habarsyz neofitsialnyý ýagdaýda Rossiýa uçmaly boldy çünki bir bir tyr puly Rossiýada ýegeni bilen Annuşmyrat Durdyýew ikisi tutulanda, Haýsy Annuşmyrat ýegen? Durdyýewi alyp Haýsy galdylar. ýegen? Ýegenini bilemok haýsy ýegen. Ýegeninem Gurbanguly Bilmeseň. ýany bilen alyp gaýdýar. Şo şo zatdan habaryň barmy seň? Ýo, seret Nury. Bolýa haýsy ýegen? Aý, ýegenleň hemmesem birdir-da, kakaýa raznica gidip sorajak ony. Ýog-a, Bu senin kaderin mi? Muhammed, bu senin kaderin mi? Allah mı Ýöne, yazmış? ýöne diýip otyrsyň ýegeni bilen, pylany bilen, pyssylany bilen onýaly zat ýog-a, onýa alyp Muhammed geçirip sana, ha. sana şöyle anlatayım ben. Bir dakika Muhammed. O Şöyle, şöyle aňyrdaky türkdäkilerem o badyra kontrol edýändirler-a, Muhammed, Nur aga onýaly müsaade eder misin bana? Ýap Sana ýap şöyle ýatyp anlatayım. Şimdi Türkmenistan'da dönen işlerin biraz biz içinde olduk Türkler olarak. Evet. Mesela bir tane minister vardır. Demiryolları ministeri. Bunun bir tane firması vardır. Türk firması. Aha. Bir tane Turizm Bakanı vardır minister. Bunun bir tane firması vardır. Aha. Yani bütün bakanların, ministerlerin bir tane firması vardır. Yabancı firma. Tamam mı? Türk değildir bu şey, Türkmen değildir bunlar. Bu bu belki 15-20 yıldır 93'ten beri böyle gidiyor Türkmenistan'da. Şimdi Türk müteahhit der ki e, mecliste falan falan proje konuşuluyor. Buraya da ben bakıyorum atıyorum yani naprimer ben demiryolu ministeriyim der. Git şurada bir otel yapılacak. Şunun etrafını çevir. Yani zabor yaptır. Orada kap onu der. Tamam mı? O firma o işi yapar. Mikrofon zakroýte, pažalsta, Aýlara. Pardon. Duyuyor musun? Aýlara. Bir dakika şunu mikrofonu ben kapatayım da yoksa duymuyor herhalde. Wa türk gürläp oturan türkde ýaşaýamy ýa Türkmenistanyň raýatymy Nury? Ben Türkmenistan'da 93'ten 2001 yılına kadar yaşadım. Orada ne, ne döndüğünü ben iyi biliyorum. İşte belki senden daha iyi biliyorum ben. Şimdi Bilýän Türk ýaly. müteahhit dinle Muhammed. Senin Töhmet çöreğin var ya böyle. ýapýaň Sen, agam. Töhmet ýapýaň agam. Bilmeýän zatlaň gürleýäň. arkadaşım içinde bulundum. Ben orada burada alınan 1 dolara alınan Rabistelini ben oraya 20 dolar sattım tamam mı? 1 dolara alınan Rabisteli biliyor musun Rabisteli? Bilýorum abi, seni prezident edip goýsaň seň özüňem näme boljagyň belli däl-le ýöne gürläp otyrsyň-la ýöne. Bak ben orada Ak maaşlı çalışan arada adamım. bir Ben kendim kendim Etdirme, çalmam ama ben etdirme. Men bolsamam, men bolsamam, sen bolsamam etdirme kardeşim. Etdirme. Etdirme evet. Et- Ama ben onu Cüzi kendim için irade değil diýip bak. Ertirden Ben bäri ke- cüzi irade diýip otyrsyň. Hawa ben näme kendim bilýäň bolýa etdirme diýýäň hawa. Hany bolla bir zat üýtgedip bilýäňmi? Seň Edip ygtyýaryňda otyrsan. näme bar? Edip bakın otyrsan Muhammetjan. Näme etýäň? Diňe ýigrenji bolýaň boldy. şöyle Onnoň bir şey on söyleyeyim ben ýalak sana ýigrenji Muhammed. bolar ýalak bar ha. Nury Muhammed düşün bu iğrenç zada. falan değil. On Kimse ýalak iğrenç ýigrenji olmuyor bolar bak. ýalak Bir iň şey daha soňky söyleyeyim ben sana. derejede däl-ow. Bir şey daha söyleyeyim Öýüň Muhammed. Az Eý şu bekle. bara dine uýanlar esasanam bagyşla bolun siz ýaly Muhammetjan sen ýalak esasanam menem dine uýan ýöne alagadan Bırak kellesini bu dine falan uymuyor ygtyýaryny ya. Hudaýa tabşyranlar Diyor bar. ki Muhammed din diyor ki din haksızlığı görüp Näme de dini konuşmayan ya? dilsiz şeytandır diyor. Din bunu da diyor sana. Yslam respublikada ýaşamaly anda. Diyor ki haksızlığı görüp de konuşmayan dilsiz şeytandır diyor senin dinin. Senin dinin diyor bunu Muhammed. He, he, Eğer dini Muhammed. biliyorsan bunu haksızlığı görüp konuşacaksın. He, Tü- e, Muhammed'e Aşkabat'ta Milli getirdi Müze ya. var biliyor musun? arkadaşlar? Muhammed. Milli Müze var Milli Müze Aşkabat'ta. Berzengi'de. Biliyor Muhammed musun? bularyň diýendigini ho. Biliyor musun Muhammed sen onu? Rıza. Söyle. Rıza abi. Haramzada oğlum. Rıza abi. Dinliyorum Muhammed. Sen abi Türkmenistanyň raýaty dil. Türkmenistanyň adamy däl. Saňa näme gerek şu Ne fark taýda? eder? Ben bir ben Ne bir fark dünya eder? Ne fark insanıyım. eder sen? Ben bir dünya insanıyım. Nerede haksızlık varsa benim konuşmak insan olarak görevim bu benim. Sen ö Türkiýäňe bir seret sen ýekeje özüň ýekeje şahsyýet bolup Türkiýäňde näçe million halk bar sen Ben öz hojalygyňy oňar entäk sen öz ben hojalygyňy ben oňar ondan şahsiyet yekece bir Türkmenistana şahsiyet gar değilim. Ben siyasi olarak sen mücadelenin içindeyim Türkmenistana çünkü. entäk garşy ýalak sen özüň oňar birinji. Hakykatlar, Hayır sen gibi ben hakykatlar sen gibi ýakmaya ben başlady. prizdet, prizdet Ýok yalanlamıyorum. hakykat aýtsaň men diňlärdim hakykat däl töhmet aýdýaňyz ýalan aýdýaňyz gurnaýaňyz iň bärkisi haýsy ýegen aýt diýýän aýdybileňoga. Ben sana yine bir şey söyleyeyim. Bolýa Hakikat. Nury, haýsy ýegeni tanaýaň sen? Aýtsana maňa şony. Yo, Ben sana bir hakikat daha Şamyrat anlatayım. ba. Senin Bol gördüğüm hakikat anlatayım ben Bol sana. Şamyrat tanaýaň. Bir gezek ýüzüni gördüňmi? Diňe telewizorda gördüň, Ýok. YouTube'da gördüň, Ýok. suratda gördüň. Hawa. Gürleşip gördüňmi şol Hawa. oglan bilen bir gezek? Nähili oglan? Näme Hany etdi? gürrüň. Näme etdi saňa? Bolýa, başga haýsy ýegeni tanaýaň? Doňýaň. Hı? Näme Türkmenistan'ın näme halkı diýýäň bunun dostum? gibi Näme? Näme? Doňýaň. Rıza usta bu e, doňýan bilýän arasynda doňýa ataka gidýär maňa watandaşlar. Allah Allah. Ataka bolanda näme ataka? Atakaňa düşünemokla ýaňdan mä şeý diýýäň ony. Meniň akkaundyma napadeniýe gidýär. Akkaundyma. Nädip napadeniýe edýärler mysal üçin? Spam Daş spam atýarlar saňa. spam ugradýarlar. Eee bir munt. Bol düşündim aýdyberseň. Muhammed. Şu wagt gaty Hawa. gaty doňýar da şu wagt. Şunam wagty bilen alanok-da. Muhammed. Hawa aýdyber ha. Sen häzir Türkmenistanyň hökümetine nägileligiň ýok dogrymy? Häzirki ýagdaýyndan razy dogrymy sen? Hawa razy. Gara indi. Bir ponýatiýa dörändir-ä kelläňde bir Sen neredesin Muammer şimdi? Reza. Muammer sen neredesin? Türkmenistanda. Reza. Türkmenistanda. Bir sekund. Muhammed, sende bir kartina dörändir-ä Türkmenistan barada göz öňüňe getirip sen bir çekip aýdansyň az özüňe. Şundan men razy, elhamdülillah diýip ýaşap ýörsüň, dogrymy? Hawa. Indi gara. Otelde, otelde Seniň Galiboy yok. Şonuň için razı. Riza, bir sekund Riza. Indi gara, şol seniň şol kartinaňy, şol suradyňy biz şondanam oňatlaşdyrjak, ondanam gowy etjek diýme hakymyz barmy ýokmy? Ýok, Ýa hakyň. Hakyň hakymyz bar, ýöne sen Indi diňle gara. bir mun. Gara gara Hawa aýdan. hakymyz bar bolsa şo tarapa göreşmäne. Şondanam owadan edip görkezjek. Senem şo neme alarys meselem oňat bolandan soň şo şol surady saňa-da bereris kopiýasyny. Şony oňatlaşdyrmaga hakymyz bar bolsa garşymyzda durup päsgelçilik berýänler günäkärmi ýa biz günäkärmi şony oňatlaşdyrmak üçin? Barmy hakymyz biziň şony bolýa lutşy etmäne? Bar. Bar Ýok, dogrymy? Bar hakyň başga barada niýet wagtda ýok. dawa ýok. Indi sen onda bara hakyň ba bolsa, Hakyň şonýa ukybyň ba bolsa, talantyň ba bolsa, seň şu distwitelny halka bolsun edesiň gelýän bolsa, hä, bärde-de mümkinçilikler ba. Düşünmedim. Nirde ba? Nirde? Sen Nury sen näme Nirsinde diýdiň? ba Türkmenistanyň? Sen näme diýdiň? Muhammetjan nirsinde ba? Berdimuhammet Arkadag nädip geçdi bu wezipä? Waý. Syýasy partiýa açyp bilýänmi? Deputat bolup bilýänmi? Ýo, indi sen şu taýynyň ýagdaýyna Özbaşdak görä partiýa hiç gurup hereket bilýänmi? edibileňokmy? Ministrlere baryň-ow, pylan zady ediň Waý. diýip ýa soýuň, ogurlaň diýenok-how. Nämesine ýetişdiginden alýa, basýa ýetişdiginden. Onda bar-a. Olam adam-ow, Ony robot maňa däl ýa däl-ow. hemme zady Ony maňa ölçär ýaly däl. asmok däl Dur. ol. Reski tutup tutup Muhammet, çöpläp Muhammet, zyňyp goýberende. Muhammet, Muhammet, Ony maňa Muhammet. däl, ministriňe aýt, Muhammet, ministriňe. ministre aýt birinji oçur Muhammet gara. Onda Birinji oçur ministre gara. aýtmaýan wam ony. Muhammet, Muhammet. Wot Hawa. smotri, men sen men saňa primer Prezidentiňe görkezeýin-de. aýt. Gara sizlere bir proýekt berýär, sende partnýoryň bar. Ikiňem wezipäň bir, partnýor karoçe. Bir proýekt berýärler, bir jaý salmaly. Şo jaýy salyp bolansoň eliňize 50 müň dollar berjek diýýär, dogrymy şol kontrakty baglan adam. Soň jaýy salyp bolýaňyzlar. Seniňem dostuň 49 müň dollar kisesine salýar, bir müň dollar saňa berýär, seniň reaksiýaň nähili bolýar şoňa? Ikiňem etdiň-ä, dogrymy? Ikiňem edip otyrsyňyzlar-a, dogrymy? Ikiňizem. Maňa Ikiňem az deň berdi, deň oňa iş köp etdiňiz. berdi, yhlasym az düşdi diýýäň, dogry dälmi? Ikiňem deň etdiňizler konkretno, ikiňem hakyň bar şoňa elli-elli etmäne sebäbi sizler polnyý elli-elli iş etdiňizler-dä, soňa wezipe tarapdanam Ikiňem deň, çotki işlediňizler. Şoňam 1000 dollaryny saňa berýär, 49-ynam kisesine salyp salowmaleýkim diýip gitýär. Näme, nähili reaksiýa berýäň şoňa sen? Seret, koneşne, erbet reaksiýa berersiň. Ýöne seret sen Akmyrat sen şu wagt näme etýäň bilýäňmi? Gara, dur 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 indi, dawaý men düşündireýin, näme üçin men saňa sorag berdim. Gara, Türkmenistanyň baýlygy bar. WWP diýen zat bar. WWP gör, okap gör. Soňam sen gör her bir adama näçe aýlyk düşüp bilýä. Şoň dohodyna garap. Sen gör Türkmenistan baýlygynyň dohodynyň pulunyň möçberini gör sen näçe şo ýerde. I şonuňam ilata düşýän möçberini gör. Şony hasaplap çyk gör hemme zat ýerine gelýä. Polka goýulýa hemme kitaplar ýerine gelýä düşündiň. Sen hasaplap gör. Men saňa nizre ýaňky mysaly getirdim. Bile Ýok, işleýänizde mysalyňa düşündim men, mysalyňa düşündim. Seň partnýoryňa düşündiň. Indi düşündim, bolýa. Mysalyňa düşündim. Indi men saňa sorag beresim gelýär. Sen aýtjak bolýaň adalatsyzlyk bar diýýäň, dogry dämi? Şeý diýýäň dämi, dogry dämi? Aha. Nury, dogry dämi adalatsyzlyk bar diýýäň, dogry dämi? Nury Akmyrat. Adalat ýok. Aýt, aýt, aha. Boldy. Adalat ýok diýeli. Boldy, adalat ýok wapşe. Indi Türkmenistanda iň pis gutaran döwlediň adyny tutaýda maňa. Birinji oçur gara, birinji oçur men gara. Ýene pes döwlet mysal berip başlaýar. Näme pes görýäňiz? Bir minut men saňa bir zat sorajak boldum-a. Men saňa sen menden soradyň. Men Näme üçin diňledim-ä senden dogry. Baý döwleti. Nury, sen menden men senden bir zat Baý sorasam döwleti men jogap berdim-ä. Pesiň mysal berýäňiz derrew. Nury. Pese meňzälim biz. Nury men saňa bir zat sorajak bolýan sen soragyma jogap berip biljek bolsaňa berjek bolmasada men berjekgä. Men sen sen menden bir zat sorasaň men be berýänä dogry dämi öz mineniýamy aýdýan bilýän soragymyň jogabyny aýdýan bilmeýän zadyma samsyk sumsyk gürläp ýa özümden gurnamok dogry dämi indi men saňa sorag berýän bolýa egerde sen sewerny koreýany aýdalyda Sen dogabitdi Sewerny Koreýada bolsaň kime žalba etjek Allah Tagalla sen adalatsyz Allah diýjekmi? Hemmäňizede sorag şu. Gara. Aýyr Sewerny Koreýany, başga döwlet al. Afrikada doguldyň-da, ýalaňaç, iýmäne-de zadyň ýok, suwuň ýok. Hany adalat diýip Allatagalla daş zyňjakmy estafrallah. Gara Sewerny Koreýany aýtdyň-a sen, Sewerny Koreýany. Sewerny Koreýa mežnarodny arena çykyp, bizde polny demokratiýa bar, biz käbir konstitutny bul OON-yň zatlaryna, kontraktlaryna, näme täze soglaşeniýalarna gol çekip ýören ýok Sewerny Koreýa. Aç-açan aýtdy, bizde şun ýaly režimimiz bar diýip aç-açan priznawać etdi, düşündiň? A Türkmenistan ikiýüzli syýasat etýär. Demokratiýa diýýär, konstitusiýada demokratiýa bar diýýär, aslynda şu zat ýok. Düşündiň? Ikiýüzlüligi üçin biz tankyt edip otyrys. Aňa Nury aýdyp geçdi, eger sen patyşalyk diýseň, birinji maddany aýyr. Eger sen azatlyk ýok diýseň 46-njy maddany aýyr. Aýyr, taşla şolary, aýyr biziň ýok azatlyk diý. Sewerny Ha, Koreýa aýyrsa- Türkmenistan şo tapawudy bar. Olar priznawać Aýyrsa sen kanagat etjek-de ýaşajak, şoňa laýyk boljak, dogry dälmi? Aýryp bilmeýärler şony, Muhammet, aýryp bilmeýärler şony, düşündiň? Aýryp Aýryp bilme, aýryp görkezsinler bilse, menem aýryp menem bilse goýaýjak. finansowy bileňmi Ha. nähili uran bolýar olaryň jübüsine, jübüsi boşap galýar aýyrsa şony. Aýryp bilmeýärler Aýryp şony. Şoňa bize görkezsinler. talap etýär. Hmm. Aýryp görkezsinler menem goýaýjak. Aý şular a indi ahyr soň konstitusiýanam ýok etdiler. Maddalarynam kak ras özlerine görä etdiler. Sen sen Hawa. sen goýmaly bolýaň Nury sebäbi sen o ýurduň raýaty bolmaýaň patyşalyga öwrülse sen Türkmenistan sen başga ýurduň graždaninidiň sen wsё. Hawa. Aý ondan şu tarapa öwrülip siýjegem däl owarram Bolýar. zyýanam Sen ýok. şu tarapa öwrülip siýme bolýar. Seret indi. Şunýalak problemalar ösen döwletler bar-da, ine 78 millionmy, 80 million Türkiýe, Ýewropa näçe, Orsýet 80 million, mysal üçin, Eýran 50-60 million, mysal üçin, halky köp döwletler bar-da, dogry dälmi? Şolaňam ýokarsyndaky syýasatlarda näme bolup geçýänlerini Ynanaýyň sen ýalak men ýalak adamlaň hiçisem bilenok. Ýöne bärde Türkmenistanda üç million halk bar welin Türkmenistanyňky kak budda bilýäňmi iň soňky gutaran edip goýýaňyz aslynda bolsa Türkmenistan bar aha iň gowusy Türkmenistan diýip şükür edersiňizlaý ýöne o taýda adam köp ýetişilenok üns berilenok käbir Boş zatlar gürleýäňaý dostum. Şoň üçinem Ýaman bar boş a siz zatlar pikir gürrüň etýäňiz. Boş zatlar gürrüň berýäň dostum. Boş zat gürrüň beremok. Edil sen maňa aýdyşyň Näme ýalak üçin saňada diýseň bolanok diýýäň-ä. Hakykat ajy degýär seň özüňe-de Nury. Muhammet. Eger sen Ýok, boş zatlar gürrüň berýäň. Muhammet, Muhammet, eger sen niräni Tutuş ýurda aýlanyp geldiňmi dänim gürrüň berýäň sen şu wagt. Tutuş adamlaň pikirlerini öwrendiňmi dänim şuny diýýäň. Ýaňy ýakynda onda Eýranda bir sanak aýal maşgalaň başy ýalygy üçin öldürildi diýip tutuş halk adamlar aýaga galdy. Bilenok eken nänim aýaga galdylarmy onda. Ýa Gazagystan geçen iki ýyllykda aýaga galdy bilenokdamy aýaga galdylar. Nämäni gürrüň berýäňaý bärde erteki gürrüň berip Dur dur otyrsyň. Muhammet Muhammet sekundoçka gara bir kemsiz gözel olmaz diýä saňa sorag berdi sen sorag özem professionalny gaçdyň şu soragdan sen birje kemçilik aýdaý Türkmenistanyň içinde eger sen realny ýüregiň päkize bolsa realny sen hak tarapda adalat tarapda dursaň bir kemçiligini aýt maňa Türkmenistanyň Režiminiň goýberýän bir kemçiligini aýt. Eger kemçilik Bolýar. kemçiligi ýok diýse onda men aýtjak. Muhammet Bolýar. jan Mysal üçin näme häzirki kemçilik hökümeti bolýar? Näme biz kemçilik şolar saňa ýaranok? Aýdany diňe erkinlikmi, azatlykmy, näme ýaranok Ýok, Türkmenistan? kem ýok gara sen strelkany öwürme men saňa sorag berdim. Häzirki režimiň Akmyrat, men häzirki gözel režimiň dur. häsiýetlerini görüp, men kemçiligini wapşe aýtjak däl. Aýdasym gelenok, gizläsim gelýär. Aýtmasaň düzelmeýär hiç zat, düşündiňmi? Sen Näme öýe üçin gelip aýdaýyn, haýsy döwletde kemçilik ýok? Erkeklik. Ponýatno, sen uje sen Haýsy döwletde kemçilik ýok? Boýnuňa al şeýdip, şolam erkeklik. Akmyrat, Akmyrat, dur ýekeje minut, Akmyrat, hojalygyňda kemçilik ýokmy? Muhammet, Sen nomenklaturny reformator. Wsё, başga sende kliçkaň ýok. Nomenklat oskorbleniýe däl bu, brat, oskorbleniýe däl. Oskorbleniýe diýip otyrsyň sen. Ýok, nomenklaturny reformator oskorbleniýe däl. Sen nomenklaturny reformator, sen wrode isleýäň, wrode bar, ýöne işde sen görkezjek däl. Amel ýok, niýet bar, amel ýok. Düşündiňmi? Niýetiň bar, emeliň ýok. Sende hiç hili action, deýstwiýaň ýok. Düşündiň? Men saňa sorap otyryn. Kemsiz Akmyrat sen näme etýäň bilýäň bagyşla welin sen şu wagt ara ha birini öz hojalygyňda mysal üçin problema bar maňa bu hojalyk ýaranok o hojalyga geçjek diýen ýalyk bu ýurt ýaranok oňa geçjek o ýurt ýaranok oňa geçjek on ýaly Bolýar Muhammet. Hemme ýerde-de kemçilik bar Muhammet kemçiligi bilen dursana. gowulygyny bile alyp barmaly ikisini bile Duran sen çekmeli. hoja dursana Bolýar Nury dursana Muhammet. hojalyk Eý Nury eý dursana Muhammet hojalykdaky seniň Maşk ol maşgala agzaň seniň ýa seň Türkmenistanyň režiminde ýa oturan ýokarda oturanlary sen öz hoja hojalygymy hatarynda görýäňmi sen olary? Maşgalaň hökmünde görýäňmi olary sen? Hany sen ýurdum diýip bäliräp ýörsüň-a ýurduň kim seň üçin? Watanym, janym diýip ýörsüň. Janyň bolsa hojalygyňam janyň, watanyňam janyň bolsa ikisinem bile çekmeli borsuň-da Akmyrat. Gara, meniň watanym näme? Meniň watanym meniň topragym, meniň ilatym. Özüm üçin diýýäňmi? Özüm üçin diýýäňmi? Diňle, Muhammet, prezident meniň konstitusiýamyň garanty. Şony ýerine ýetiriji organ, wsýo. Işçi ol, düşündiň, işgär. Işgär hökmünde ýazylan zady ýerine ýetirmeli. Şony ýerine ýetirmese, znaçit wsýo. Ony sen meniň maşgala agzam, bir memberim diýip sen içine salyp, Kemçiliklerine gözüňi ýumup oturmaly däl. Sen öz çagaň, aýalyň, ejeň, kakaň kemçiligine gözüňi ýumup bilersiň. Ýöne orda gözüňi ýumup bilmeli däl, sebäbi ol rutina polnusty. Set ol düşüniň pautina sen gözüňi ýumduň hemme zat döwülýä. Sen tankyt etmeseň düzelenok hiç zat. Sen tankyt edip şoň ýaman niýet bilen tankyt edeňok şoň düzelmegi üçin tankyt edip otyrsyň Indi dogrymy? seret indi Ýöne sen häzir 5 million halky erkek tankyt ýaly edip düzeldip otyr-a ýurdumyzdaky prezidentler baştutanlar düzeldip otyr. Kim Ýöne tankyt edip indi otyr? Birje görkezany menden ofitsialnyý telewideniýada ýa independent Muhammetjan. media Dur dur Riza bir sekund. Ofitsialnyý telewideniýe ýa-da independent, nezawisimoý Ha mediada onda bir saňa režimi ofitsialny görkezmeli. Ýok. Ofitsialny görkezse hasap, Birje ofitsialny görkezmese-de hasap Ne, dämi? ne, Ýa ne, ne, Muhammet, Erdoganyňky ýalak telewizorda gürläp yzyndan hem etjegini eden gowumy? Ýa, Muhammet, sen ýaňy aýtdyň, bizde 5 million halk diýdiň, tankyt edip Hawa. gelip otyr, düzelip gelip otyr diýdiň, dogrymy? Indi men saňa sorag Hawa. berýän. Men aýtýan saňa, bizde Hudaýa şükür sanakly aktiwistlerimiz tankyt edip gelip otyr. Ýurduň içinden. Görkez Watan habarlarynda tankyt etýärlermi? Haýsy ofitsialnyý Türkmenistana degişli media tankyt edýäni görkez hany? Hiç ýok. Hawa telewizora çykaryp tankyt etmeliler size dogry dämi? Ýokmy şo zat? Ösen ýurtlarda edilenokmy şo telewizorda ofitsialnyý telewizorda halka ýeter ýaly ýa sekretno bir bunkere girip tankyt etmelimi? Adin-adin Ýok, o zat gerek däl, ýöne tankyt Ýok, ony edeniňde-de, goý. etmäniňde-de, mysal üçin, Akmyrat, gowy ony gözel goý. taraplar şeýle Arz edere görnüp gapy barmy otyr-a. diýip sorasana. Arz edere gapy barmy Türkmenistanda bir ýerik barsaň, Seret, arzyňy Nury ýitirer ýaly. näçinji ýyl sen? Näçinji ýyl Nury? Hum? 81-nji Näçinji ýyl? ýyl. 81-nji ýyl narkomanlaryň döwründe bolduň, dogrumy? Hä. Dogry dälmi? Men real özüm narkomanlaryň döwründe bolup Aýdyber how şu sorag soraglaryňy. Indi narkomanlaryň sen bar ha Nuril sen näme etýäňiz bilýäňmi? Kak budda bilýäňmi? Diňe kemçilik gözleýäňiz boldy. Ýekeje bar ha Türkmenistanyň ýekeje bir gözel häsiýetini alaňda galan erbet häsiýetlerini gürlemelem dä. Öýümizde ýatybam bilemzokdyk gazan ojaklarymyza çenli ogurlap ogurlap turup gidýärdiler. Aýallarymyz künti boldy, düşünýäňmi? Erkeklerimiz binamys boldy. Oba o zatlary aýyrdy, o zatlar gowy dämi? Häzir şondan üýtgeşikmi? Häzir şondan üýtgeşikmi şu ýagdaý? Näme bolupdyr häzir? Muhammet şimdi var ya, o zaman tiryak vardı şimdi şimdi tabletka var biliyor musun? Onda size size erkinlik gerek. Tirýegem çekjek, galboýlugam bolsun, lesbiýankalygam bolsun, aragam bolsun. Sen ýalançy onda. Eden-etdilik bolsa siz üçin şonýa döwlet gowy dogry dämi? Şonýa erkinlik. Ýok, onýa zat ýok. Onýa zat ýok. Kanunam bolmaly, tertip-düzgünem bolmaly. Ýöne halkymyzyň arza-şikaýat edip biljek gapysam bolmaly. Näme üçin ýekeje-de halkymyzyň Gowy arz-şikaýat gowy edip arza biljek gapysy şikaýadyň ýok? bar-a ýerine jaýda urup urubilseň-de hä arza şikaýadyň Eý, diňleýärler. baryp aşyny Biziň arza aňyrrakdan şikaýat oýnasaň-ow. berişimiz bar-a. Ýüzüňi urup Biziň bilseň-a, arza urup şikaýat bilemok-da. berjek Hawa, bolşumyz urup normalny bilemok-da, däl. ölmelimi men onsoň? Urup bilemok-da, hawa, a ölmelimi onsoň men? Agam Hä? dünýäň özi dünýäň özi möjekleň tokaýlaň mekany. Düşünýäňmi ýaşaýyşda näme bolsada öwrenmeli aw etmäni. Hä, Türkmenistan asyl životny miriň Ne to što Türkmenistan zakony dünýä ýöreýär. ýüzi şon ýalak. Şony diýýäňiz Dünýä hä? ýüzi. Seň ýaşap ýören ýeriňem şon ýalak. Türkiýede şon Dürüşlüki ýalak. gowurga dişliňki hä? Hemme ýerde-de şon ýaly. On ýaly diýemok men saňa. Ýöne hemme ýerde-de ýaşamany öwrenmeli. Paşolsanaý bar dost. Gel ejeň gallanja görkezeýin men saňa şon ýalymy dälmi gel görkezeýin. Gallanja o galboýlara rugsat berip ýörler. Paşolsanaý jigim kime erteki gürrüň berýäňä ertirden bäri. Bir Seret adam men ýerine saňa goýup şu bir wagtlar diňläýin ha. diýseň. Seret Nury men saňa wapçe erteki gürrüň beremok. Ýalançy Men sen bolsaň wapçe bar. dawa-da edemok. Düşünýäňmi? Senem, kimem bolaýsyn, her kim öz aýajygyndan asylmaly ýerinde asylar. Oňa men dawa edemok. Ýöne prosto minusyny, ýok, gara, ak diýemok. Minusyny görýäňiz, plýusyny göreňzok. Meň şoňa janym ýanýar. Çe wapşe Türkmenistan gowy ýeri ýokmy? Soragyma jogap ber. Türkmenistanyň boldy erbet ýerlerini aýtdyňyz boldy. Wapşe biderek eken. Gowy ýeri ýokmy? Aýdany gowy ýerini. Türkmenistanyň gowy ýerini bara mysal üçin nämesini aýtsamkam? Aýdany. Ine mysal üçin düýn oňňunlukda sag bolsun paçti 15 ýylmaý, 10 ýylmaý gurluşygy gidip duran bir Aşgabadyň ýoly Mara ýetdi. Hawa. Aý bolmanam on bäş ýylda bir Hawa, on bäş ýylda bir ýol gurarsyň-la, 20 ýylda, şeýle-dämi? Hiç zat etmeseň. Hiç zat etmeseň bir ýol gurarsyň. Boldy, başga? Men. Prezident bolsaň bir ýurda gelip bir gowy işem etmeli borsuň-a how. Boldy Onsoň başga iş etmedimi? başga başga näme etdik häraý? Şu Boldy başga gözleýän iş de etmedimi? ýollar diýjek bolýan pasportynyň problemasy ýadyma düşýär. Ýa biledi gymmat. Ýa e, iş diýýän, iş iş gözläýin diýýän, ol pully, hemme zat parahorluk. Mesela maşynlaryň maşynlaryň ah ah olmasy, heleleriň aýry synpda Gawuny gowy giyinmesi. ýurdumyzyň, watanymyzyň. Garpyzy gowy. Hawa. Gara maşyn gadagan bolmasy Ýani mesela. e, hawa. Ana gowy zatlar aýdyp bolýar. Gara gara maşyn gadagan. Hawa. Jaýlaryň jaýlaryň üstü hemsi ýaşyl bolmaly. Bir renk bolmaly. Ha. Askerler Rıza gibi ýöne aýdan. seň hakyň ýok-da biziň biziň ýurdumyzyň arasyna sen girmäňe hakyň ýok. Bak arkadaşım ben senden daha Türkmenistanlıyım tamam mı? Sen aýtsana sen aýt aýda Asma hä Asman azuwda ne gowy Bu, ýatlatdylar. bu demek değildir ki bak bir, bir Kän saniye kän ýaşajak bolsaň kän. Asman eger Türkmeniň Asmana bar-a türkmen adamkärçiligem bir zada degýäleý ho. Aňyrda Asman ýöne üçin prosta Asman üçin diýäýýäňiz ýaşamaly öz bolsa bärde-de ýaşap bolýan eken. Ýo asuda asman bärde-de bar eken men ära onuň diňe asman üçin ýaşamaly bolsa bu taýam asuda eken bara. Kän Nuri gowy bir, ýerleri bir bar. soru soracağım şeye e, arkadaşa Muhammed'e. Muhammed sen e, dini bütün bir insansın değil mi? İnançlı bir Hawa. insansın. Aýdyber söýläber abi men ýöne aslynda sen goşulmasaň gowy görýända Rizam. Ya sen niye bana koşulmasın gowy görýän? Şimdi ben Türkmen sen türkmençilik wapşe sen Türkmenistana dakylly ýeriň ýoga sen türk özüň türk propiska dogry dämi özüň Näme türke üçin men dakylly türk ýeriň bar. syýasatyna menem goşulýan ýeri gelende. Ýeri gelende men türk syýasatyna-da goşulýan. yani Erdoganam eleştiren ýerim bardyr. Näme üçin yani bolanok? Bah. Ya basit bir şey söyleyeyim. Sen şimdi koşuluyor koşulmuyor değil. Bütün Türkiye'nin sorunlarına bütün dünya koşulmalıdır. Eğer biz ben beni burada asıyorlarsa, kesiyorlarsa, sesimi dünyaya duyuramıyorsam demokrasi gelmez. Bu bir vatan satmak değildir. Bu vatan hainleri değildir. Ben Erdoğan'a kötü diyorsam ben hükümetimi eleştiriyorum. Ben vatanımı eleştirmiyorum. Ben burada en son gidecek adam benim burada. Ben vatanımı kesinlikle satmam. Savaş olsun. Ama vatanda eğer adalet yoksa ben bunu söylemek zorundayım. Sen de söylemek zorundasın. Sen şimdi Allah'tan korkan insansın Muhammed. Değil mi? Hawa evet. Ama ben sana desem ki Allah'tan mı korkuyorsun? Türkmenistan'ın polisten mi korkuyorsun desen sen polisten korkarsın. Bu emin ol buna bak. Emin ol buna. Aynen. Aynen. Sen Allah'tan önce polisten korkarsın bak. Diýýän zatlaryna bulan Çünkü ateistler niye? ýaly şo bir Çünkü sözleri, niye? wahabistler ýaly şo bir sözleri tutyp dur. O kanun bar, o kanun sen Gollandiýada bardyr, Bak Türkiýede arkadaşım kanun bardyr, senin kanundan senin kanun kanunun edýänsiň-de. 20 bin dolar yapıyor Muhammed. 20 bin dolar yapıyor Islän senin zadyň kanunun. kanundan çykyp edip ýörsüňizmi Gollandiýada, Türkiýede edip ýörsüňizmi Nury? Ryza Kanun edýäňmi bar sen? bolsa kanun Bak kanun bar da şu bizem Türkmenistan'da kanun kanun bolsun diýýäs-de. Erbet zat Hawa, diýýäs. şo Türkmenistanda-da kanun bar, şo kanun boýunça ýaşasaň, Kanun sen Türkiye'de de polisiýa adalet yok. kanun Arkadaşım çykanok. bak Muhammed Türkiye'de de Davam adalet yok. etjegiňe diýip polisden polisden gorkamok, etjegimi edip ýörün diýilýän zat ýok. Hemme zadyň öz çägi bar. Kanun Bak bar arkadaşım. bolsa, kanun bar bolsa, näme üçin konstitusiýaň esasynda, kanunyň esasynda hökümeti tankyt edemizde, öýümize polisiýa barýar? Sen şu soraga jogap ber onda. Näme üçin Aynen. barýar öňe polisiýa? Şolam Kanun ýalanmy? Näme kanun ve üçin demokrasi barýar öňe? Şu demokrasi zatlary aýdýan olsa üçin barýarmy? bak kanun ve demokrasi Ýene ýeke olsa sapar Niyazov ýok diýseň, zamanında ýalňyş olsun. gürleseň Muhammetjan efirden zyňýan häzir musur şo, o musura zyňyp taşlaýan häzir. Ýene Nury, ýekeje onýa sapar sözleň her aýtma. Men kimiň seň bilýän bilen zadyny, her kimiň Nury, bilýän zadyny ýok birinjiden-ä diýseň, käbir zatlaň kabul garşy gelýär. etmejek bolsaň, Ikinjidenem onýa sözleň aýtma. Onýa sözleňi aýtma. Näme üçin? Musur, Näme üçin musur aýtmaýyn? zyňýan, Menem saňa, näme etýän, menem saňa, onýalak menem gürleme. saňa seniň Normal diktatoryň ýaly gürleş. boljak. Ýok, Normal menem saňa gürleş. seniň diktatoryň ýaly boljak. Menem diktator boljak saňa. Näme üçin meni gollaňok bu gün? Olam diktator şony edip otyr. Näme üçin o Näme diktator etýär gollandy men diktator? men saňa Näme diktator bolsam, etýär? men seniň sözüňi kesjek, men seni kowjak diýsem saňa ýakanok. Näme üçin ony Gurbanguly edende ýakýa saňa serdar edende? Näme Serdar etýär diýýär serdar? Gurbanguly. Näme etýär Seniň Gurbanguly? gepiňi, halkyň derdini diňleýärmi? Halkyň ara. arasynda halk bilen gürleşen ýeri barmy? Näme o saňa o näme köçedäki adam ol o seň bilen Kim kellesine o? görer Kim o ýaly. pisligiň adam bolup da Allah'ın adamı oğlu mu? Adam değil mi o? Özüňiz ýeňýäňiz. Telefon. Doňýar o meň efirim bar häli şindi. Beh. Iň bärkisi efir etdirdenok seniň diktatoryň. Şu günki güne konkretno doňýa. Tik tok tik tok ýardyma ýetiş tik tok saldyry bar bana. Muhammed sen Türkmenistan'da mı yaşıyorsun şimdi? Ya yok Düşünemem. Hollanda'dayım da telefonum da acayip ısınmış ha. Nasıl olduysa bugün telefon da Yok ısınmış. Muhammed'e soruyorum. Mu- Muhammed nerede yaşıyor şimdi? Yo, bu Türkmenistan, Türkmenistan. yukarıdaki mi? Evet. Eminim Türkmenistan'dadır Evet. bu. Türkmenistan'dır. Yani Biliyorum. böyle konuşman normal çünkü seni zapis yapıyorlar. Yazıyorlar seni orada. Korkuyorsun tabii. Yazsınlar. Konuşuyorsun. Yazsınlar abi. Nämeden gorkaýyn, näme? Men närazy däl. Yazdıkları için konuşamıyorsun. Toprağım senin. Aynen aynen. Näme? Özgür değil o. O daha köle köle Tabii ki. bacım köle hacı. Özüňizçe toslap tapyp töhmet ýapyp ýörmeliler o Nury. Yo şimdi baş kaldıranın bütün sadece kendisi değil evini, ocağını, çoluk çocuk kö- tohumunu kurutuyor biliyor musun? Değil mi? Baş kaldıran tohumunu kurutuyor. Sesini çıkarsan tohum kuracak. Korkuyorsun da orada. Maňa hiç zat diýýän ýok Hudaýa şükür gül ýalak hemme zat. Sana niye desin Ay abi sen ya adamın sen Gül affedersin yalak. yallahlıyorsun. Sen sana niye desin ki? Gül yalak değil, gül yalak değil mi? Gül yalak. Ýallaklaýan, ýallaklaýan bolsak boldy, taşşakçy bolsak boldy, taşşakçy ekenik. Onda sen näme üçin geldiň? Senem-ä baý işlediň-ä Türkmenistanda. Waý janym, waý kardaşym. Onda senem-ä taşşakçy bolýaň onda. Sen Yo onda näme üçin biznes işlediň? 2003-nji ýyla biznes çenli etmek için. Hawa, Biznes 2003 etmek için. biznese-de Hem yurda gelmeli gidip däl eken-dä, bolýar. gowy gowy döwlet bolmasa gelmeli däl eken-dä. Baý işle-de. Baý türkler Yo. gardaşym-da, bajym-da, gardaşym O da boldy. Türkiye'nin ayıbı işte. Yaşamağa Baý varan o taşşagyň Ayko. Baý Kelläň geldiler-ä. işleýşi şu. Baý O da Muhammet geldiler-ä. bar kelläň işleýşi me şu. Beh pikirjiňem bar eken Siziňki ha. bizde siziň kelläňiz şeýle bir gowy işleýär-de. Geň göräý Hawa, bir. gaty gowy işleýär siziňki. Men Türkmenistandaky siziň siziň aýdyp oturan zadyňyz başga, edip oturýan hereketleriňiz başga. Ony aýdaňyzok, ha? Özüňize ýakmaýan sözleri pikirdäki aýdýaň adamlar weli gul meň gözümde. efirden zyňjak, Gullaryň pikirjiňem bar musora ey zyňjak, adamlar. Görýäňmi? kelläň işlänok diýip owadandan bolýaňyz. Özüňizem Ýok, bir ýakmaýan gözüňizi däl. açyň-ow. Ýalňyş zat aýtsaň şeýle. Ýalňyş Kim zat aýdyp sizi otyrsyň. kim Aý, sizi biziň gipnoz türkmene edýän bolsa, Türkmenistanda azar haýsy berýän mason ýok. sizi gipnoz Ýa edýän bolsa, biraz gözüňizi açyň-ow. Ýok. Men saňa bir zat aýdaýyn. Näme üçin Türkmenistandaky aktiwistleriň ýa hökümeti tankyt edenleriň maşgalasyna azar berýär diýen ol. Kim azar berýär? Türkmenistanda kanun bar diýip. O ne sikiýäň ertirden bäri. Seret söwen näler Nury, söwme döwürleş. Bolýa, Men näme üçin söwmedim. ýalan gepleýäň? Seret, Näme üçin ýalan sikiňi gepleýäň? agzyňa, Ýakmaýa däl. Näme üçin sikiňi ýalan agzyňa gepleýäň? alma. Nury, ýalan gepläýin, dogry gepläýin, sikiňi agzyňa alma. Men entä ýalan geplämok. Sikiňi Alsam näme edip agzyňa bilýäň? alma. Alsam näme edip bilýäň? Alsam näme edip bilýäň? Hä? E, sen almak Asfaltda bilen ýüzüp şu wagt ýören sen adam şantaž edýäňmi? Asfaltda ýüzüp ýören adamdyrsyň-da, çüm diýse asfaltda çümýäňizem siz häzir. Çüm diýse, nima maňa Ýok. pretenziýa bildiren bolýaňmy? Hä? Sen diňe Sen bir ýaly mun, gullary, diňe bir mun. sen ýaly gullary Bolýa men Türkmenistanyň asfaltda hökümeti ýüzjek. eşek edip Bolýa minýä. sen dur ýekeje mun. Seň bar indi seň akyllyňmy meň bilen şu wagt şeýdip sikiňi çykaryp gürläp, näme üýtgedýäň? Näme meň bilen bar akylly gürläp bilşiňmi şol? Seň aklyňmy ine, sen ýalak adamynam alyp baştutan etmelimi? Mysal üçin. Eý ganjyk Sen ýalak, men sen baştutan ýalak boljak däme. Sikini Gipnos men men agzyna alyp diňlesene öz sikini Nury dur. sorup ýören. Gipnos men men diňlesene men baştutan boljak diýýän bul. Hy gelsene bäri. Nirden-eý bul-eý nirden soradyňyzmy nirden bul? Türkmenistanyň niresinden bul? Eee aýtdymaý menä bilemok ýadyma düşenok nirsini Aşgabatdan Näçenji ýyl? Näçenji ýyl özä ýaş çaga meňzeýä bul-ow. Hawa hawa ýalan Ýo ýalan gürlesin dogry gürlesin nirdenkä näçenji ýylka köçä çykmaz ýaly edende şuny. Düşünjek bolýas-da welin iň soňunda Ýa men halk bilemok gül ýaly. Halk bilsin-däý şoň nirdendigini-de kimdigini-de resk tanaýanlar çykýa ony köçä çykmaz ýaly etýäler ony. Ýa halkdan biri bolsa ýöne halkdan biri däl-a ol-ow. Däldir ýa polisdir o ýa. Bilmeýän how adynam aýdyp bilmeýär how ol hakyky adynam aýtmaýar ady Muhammetjan diýip goýupdyr. Ýüzem Ýok ýok. Bu götleri ýaly diýenak götleri götleri halk ajap däl dur ol. Nury çykyp ýaňa sen neme bilen oturdyňa ol kozýol bilen ýalaka bilen oturdyňa bilýäňmi? Hmm. Galy gitdi-da bilýäňmi o o Hawa. tarapdaky halkam bäre geçdi gördi gollaýan halklar gözi açylmaýan halklar ýöne bilsede gürläp bilmeýän halklar bilip bäre geçip gitdimi? Hmm. Götleri ajap dur olaň bilýäňmi götleri ajap dur. Edil özi, edil özi. Her tarapdan gelip durlar. Hmm. Hökümetdä şo hökümetdäki ogrular we şonuň ýaranlary. Ýaňy ýöne men şu neme bilen gürleşesim geldilaý. Kim şoň ady? Aýlara. Aýlara zahodite pažalsta teper. Мы hatim razgowarit s wami. Bir sany gowy zat aýtdy ol. Şu wagt diýdi Türkmenistanda amnistiýa etjek bolýarlar. Çinownikleriň ogurlan parahorluklaryny nädip ogurlan, e onuňam nädip ogurlandyklaryny hemmämiz bilip otyrys-a how. Gürrüň berse diýýä, aýdyp berse diýýä. Ýagny men häzir bilýän, migrasiýada işlesem parahorluk bar. Nädip alýaň? Aý, çerez kawo alýaň? Nädip? Mysal üçin, çykyp bolmaýjak adamy gelýä, 3000 dollar berýä, menem alýan-da çykaryp goýberýän. Hawa, onuň nämesini bilmez ýaly? Nämesi bar? Nämesini bilip bolanok oň? Ýa-da ekzamin alýa ýokary okuw jaýlarynda, parahorluk şo taýda bar. Muny bilmek kynmy? Ýa ministrler nädip ogurlyk edýär, parahorluk edýär, bilmek kynmy muny? Bagyşlar ýaly. Ony bagyşlar ýaly, aýdyp beren üçin diýip. Hawa, kanun ellerinde özleriçe ramkasyny çyzýarlar, ogurlyk edýärler, soňam bagyşlaýarlar, soňam legalizasiýa edýärler. parany. Haý, hawa, näme minareyi çalan kylyfyny uýdurur diýer-ä. Türklerde bir söz bar şonuň ýaly. Dogry. Minareyi çalan kylyfyny-da uýdurur. Onuň gibi bir şey ýani bu. Ya gerçekten yazık ya. Aşırı cahil insanlar ya. Hmm. Maalesef ya. Yani Ya bir devlette bir Ama devlette gaz var, benzin ama var, ama mazot Rıza var. Bey bak gerçek gerçekleri söyleyince nasıl zoruna gidiyor gördün mü? Sen öyle böyle deyince sen kendi Türk halkını Türkiye'yi ona bak kendi halkına bak diyor. Gerçekleri söyleyince başka tarafa saldırıyor gördün mü? Ya Demin şimdi sen ben konuşurken fark birkaç dinliyordum da. birkaç yayına katılıyorum ben de böyle siyasi yayınlara. Bu ara yok TikTok'ta. Ee, benim bildiğim kadarıyla devletin yani ki hükümetin burada adamları var. Yani git Türkiye'ye, Türkiye'deki bu sizin gibi devrim yapan insanların önüne geçtirekten işte vatanımızı kötülüyorsunuz, böyle yapmayın diyen insanlar var. Aynen. Mesela bir Zakir diye bir arkadaş vardı. Kafası çalışan bir adam ama e, yine de hükümeti savunuyordu. Bu adam %99 hükümetin adamıydı burada. Burada Ee, çalışıyor, burada çekildi, yaşıyor. çekildi. Hükümet adamı değil, o bir şeyden anlamıyordu. O çekildi, oturdu kazığına. O hiçbir şeyden haberi yoktu onun. Kimsenin de insan değildi o. Allah Allah. Sadece orada memlekette onlarla çalışan biri burada hiçbir şeyle şey anlamı yani konuşması falan anlaşması yoktu onun. Haberi yok onun dışarıdan. Neler olup bittiğinden. Şimdi şöyle bir algı var Türkmen arkadaşlarda. Yani kendi vatanının kötülüğünü burada söylersen e, yani bizi maskara etme diyor. Bu maskaralık değil ki. Mesela ben bugün Erdoğan'ın hırsızlığını söylesem bu maskaralık değil ki. Mesela Erdoğan'ın Yani. adaletsizliğini söylesem bu maskaralık değil ki. Söylüyorlar da zaten sokaktaki mikrofonlar, youtuberlar İşte bu bu vatan tutuyorlar, satmak soruyorlar değil, millet. vatana, vatana ihanet değil bu. Bu kendi demokrasini geliştirmek için söyleyeceksin bunu. Sen şimdi susarsan, korkarsan, susarsan o adam daha çok Daha yapar. beter olur. Yani Ama daha beter ama olur. şöyle bir şey var. Türkiye Türkiye'de Türkmenistan'ın peşinden geliyor ha Rıza abi. Ya çok geldi de belki de değişecek gibi gözüküyor inşallah. Bilmiyorum. Yoksa Yok ki yok. Türkmenistan Yok. yaklaşmıştı kendisi. Yani onun peşinden geliyor. Bir 200 sene içinde bir şey olsa olur. Yoksa Türkmenistan'ı Zaten bile geçecek. 20 yıldır bu adam gidiyor ya Putin'den akıl alıyor, on gibi yapmaya çalışıyor ya da bu sizin oraya gidip gelip yapmaya çalışıyor. Aynısını Hayır. Bizden alıyor, O bizden bizim bizden alıyor. bizimkine yaklaştı Bizden ya son alıyor. senelerde. O yüzden ondan öğreniyor. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa gece saat 2'de banka açılmış, dolar satılmış oradan. Bu oldu. Vakıf Bank'ta, Halk Bank'ta. Yani bu bunu demeyelim mi yani ki bu Türkiye'de Oldu oluyor bu. oldu o da oldu. Bugün 128 milyar dolara bu adamlar satmışlar yani ucuzdan. Çalmamış ama satmış. Ucuz satmış. Bu dev- halkın parası şu andaki ekonomik krizi varsa bunların bokunu, bokunu çekiyor şu anda biz. Yoksa ki Türkiye'de oluk gibi vergi akıyor, para akıyor. Şu anda mesela öyle bir hale getirdiler ki Türkiye'de vergi bile toplayamıyorlar şu anda. Çünkü herkes vergi kaçırıyor. Ya yani karnı doğan karnı açtın haberi yok diyor ya. Öyle. Ya Türkmen Ataş'tan konuşuyorum sanki bu ayıp gibi yani benim devletimin kötülüğünü söyleme. Ya bugün Lenin devrim yapmışsa Almanya'da yapmış bunu. Almanya'yla Almanya'daki işçi sınıfıyla birleşmiş. Ondan sonra mesela ben diyor ki Türkmenistan'ın işine, işine karışma diyor. Bugün Che Guevara Arjantin'dir gitmiş Küba'da devrim yapmış bu adam. Gerçekten benim orada olduğum zaman çok Türkmenlerle konuştum. Gelin bir baş kaldıralım. Ben de sizinle beraberim. Bir tane insan çıkıp çıkmadı oradan. Halk konuşamıyor. Artık altyapı sağlam olmayınca sen üst tarafı ne yapsan yap düzelmez. O bina düşer. Biliyorsun bunu. Maalesef öyle doğru tabii. Allah Allah şu wagt bara TikTogum ýapyldy täzeden açyp janly ýaýyna baglan diýip täzeden açdym bolýan öňküji diýä janly ýaýynyňa goşuljakmy diýä. Meniň şu wagt ekran kapandy arkadaşlar. Bak janly ýaýyny tekrar girdim açdym sonra 1 2 3 2 1 diye başlıyor. Sonra diyor ki eski diyor canlı yayına devam ediyor. Katılmak ister misin diye. Moderatör benim lan. Seni biz çağırdık Ya ha. kafam karıştı lan bu TikTok ne oldu ne yaptı bir anda az önce şey e, kamerayı kapatayım dedim. Tamamen şey kapandı. İyi kapanmamış yine. 3-4 saatden beri otyrsyň ha. Şoň üçin şeýdip dur. Yo indi düzeldi birazcık. Indi şu wagt doňanok, zat edenok, ah birazcık tamam. Ha, açıp yapmalı eken. Ya biraz telefon da eski arkadaşlar. Bir güzel telefon alacağım yakında. Çok şükür artık Avrupa'dayız ne, ne de olsa. Bak bir hafta çalışsan son model telefon alıyorsun ha. Nuri bir hepde işlemäge gerek ýok-ow şo BG-lar bilen Şatlyk bilen bir bir hepde PK ýap PK ýap resmi gazanýan diýýäňmi? Şatlyk meň bilen PK ýapanda puşman bolandyr şu gün bara. Aljyrap o dodagy oýnaman galdy oňa gürläp bilmän galdy. Muhammed Görmeli demek istiyor Aşgabat'a ki gelenem her şu gün onu ýene uğradandyrlar bara. Salam aleyküm oğlanlar. Waleykesselam. Gowmysyňyz Arman? Ay Nur aga janyňa berekella. Aýtmasanaý. Ay şu sen şu yayınıma gireniň bäri sen diňläp otyryn Nurum janyňa bereket. Düşündirjek bolýaň ony düşünen ýoklar aro. Düşünesi gelen agam. Ahyr soň ahyr soň ony muny çykaryşdyryp orta goýuşdyryp uradym ony Ay menem şoň üçin girdim la agam agzyňy hapalama diýjek boldum la. Düşünýän düşünýän ony düşünýän düşündirip Ýok göz görtele ýok diýýä how. O ne azar? Ýok. Dogry agam bir kemsiz gözel bolmaz dogry aýtýaň bir kem aýtýaň ony mesela kem aýtjak doganyňy sikeýin meň obaňa maşyn giribilenok meň Sökme obama sökme maşyn Ahmet sökme giribilenok agam. Sökmän aýdyber. O näme bolsaň diňe şo tutupdyr aý o ýurtda garyp aý biziň ýurdumyzda-da şo garyp a şo garyby galdyrmaly-a o Üç Ýok million garyp. halkyň bar seň be. Alty millionyň üç milliony galdy içerde o gal. Ejem pahyr ýogaldy o gidibilmedim ha men hiç zadyna. Aý Näme üçin Allah şol rahmet eylesin. harajady üçin. Ynanýaňyzmy şuňa? Ýöne gürle diýseler gürleýärler o. Öz daýym ine Istanbulda men ýüzümem açybilýän. Daýym ýogaldy. Ugradybilmedim şu taýda jaýladym. Hı? Ine, ýaňy aýtdym-a Nury, ýadyňa düşýärmi? Men aýtjak şo kemçilik agam, näme kemçilik? Nämesi gowy şoň? Gowy tarapyny aýt diýdi-dä, onuň gowy tarapyny sanaýyn diýseň sanabam Ine, bolanok. ine meň ejem ýogaldy. Şoň harajadyny aňarda beribilmeýänim üçin men gitmedim men. Özümem bir ejeň ýeke ogly men. Ýa. Ynanýaňmy Hudaýyň, Hudaýa ynanýan bolsaň şoňa ynan sen. Ahmet başyň sag bolsun. Başyň Sag bol agam. Ruhlary şad bolsun. Gidibilmedim. Ýa bir ekleş diýip çekilmeli zatmyş bir Nämesi ekleş gowumyş diýip. şunuň? Pagta ekdim 2 gektar. Suw ýok. Meni prokuratura çagyrýarlar. Näme üçin? Näme üçin pagtaň çykma? Eý dogan sen suw ber men saňa pagta çykarar ýaly o ýerde. Ýa. Gura ulýar. Garagumdan suw gelenok. Sen bir zat ber men saňa berer ýaly. Awa ýöne. Pandemide e, şeyde Rusya'da Awa menem Baýramalydan göçeýin Aşgabada. Ýaşulyň ýanynda-da bolsun bir daýym menem han. Näme obadakylar adam dälmi? Obadakylaryň gowy ýoly bolmaly dälmi? Obadakylaryň çagalary sadyga gitmeli dälmi? Hany siz gepleşiň bu Obadakylaryň saparyna çagasy getirdim institutda ýene. okamaly dälmi? Geldi ýene Hä? men. Zarýady öldülaý meňki. Gidibilmedim men şoňa. Bir ejeň ýeke ogly özem. Muhammetjan sen nirden Mary neme haýsy welaýatdan? Bäherdenden Ahal. Hä. Bäherdenden bolsaň türkmen ekeniň-ow. Biz-ä entäk türkmen adyny alybilemzok gynansagam. Biz garyşan türkmen biz. Men Mary welaýatyndan. Wekilbazar etrabyndan. Biz garyşan türkmen. Onam Gurbanguly Berdimuhamedow diýýär şeý diýip. Garyşan diýýär galany. Bäherden bilen diýýär, gäwür sarasy türkmen diýýär, galany türkmen däl diýýär. Pandemide iki tane vatandaş, Türk, e, Türkmenistan vatandaşı Rusya'da kaldı. Bunlar benim akrabam. Bu arada benim de eşim Rus'tur. İki yıl kaldılar adamlar orada. Emeklilerin maaşını kesti ya. Böyle bir şey var mı? Ya. Adamlar aç kaldılar ya orada. Böyle bir devlet kime lazım ya? Ýaňy Nury sen bir zat aýdypsyň Riza sözüňem bölýän. Wideo rolygyňy gördüm-dä ýaňy bir şondan men girdim aslynda wapşe onýa zatlara burnumam sokamok işimem ýok dogrusyny aýtsam birde başym çykdy onda başymam çykanok. Awtobana setka goýmandyrlar diýdiň bilýäňmi? Hawa. Aý bolla şol iş bolýara indi. Ýok, başga zat aýtjak. Ýok bolla aý adam o может gören däldir o hemmäňiz Bir munt, duraý bir munt men başga zat aýtjak bolýan. Iş boldy-laý şol hemmäňize. Aýtjak Awtobanyň bolýan. setkasy Gurbanguly Ýok, ýok, ýok. ogly Serdaryň Dur, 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 sürüp dur, barýan duraý, dur, wideosyny dur, dur. görüp Setkany ýok seretmäň tapaýda. o ilki başga Duraý-da, zatlary başga zat aýtjak seredäýiň-dä o. bolýan. Ahmet, dur bir muntjyk. Agam, uly bolsaň agam, kiçi bolsaň jigim. Şo taýda görmänsiň, adam görmän bilýär, mesele ýok ol barada. Hawa-da görmändir şu bende Oňa siz dawam ýok diňe meň. şony haýal etýäňiz-dä. Duraý bir munt, duraý bir 70 munt. kişini ýazdy-ow. Ahmet, duraý bir munt. Nury aýtdy, Hawa, oglanlar, millet meni bagyşlaň, men görmändirin, düzelderin diýdiň-de, sen näme etdiň, boýun aldyň-da, mesele ýok, kitaby ýapdyň, dogry dämi? Aslynda kiçiräk düzediş girizeýinmi, Muhammetjan? Men o taýda on ýaly gürlemänem bilýädim. Ýöne men ildeşlerimiň şular ýalak hakykatlara garşy özüniň bilýän hakykatyny aýtmaga dowam etsinler diýip men goldaw berdim. Ol dogry zat. Ol dogry zat. Ýöne meniň hakly ýerim bar, onam soňky wideoda düşündirdim. Çünki diýdim, Goýlan türkmen telewideniýesindäki Serdar Berdimuhamedowyň maşyn sürüp barýan ýerinde ýoluň gyrasynda setka-da ýok, açda täzeden gör. Demir barýeram ýok. Boldy. Men gören zadym esasynda aýdýan. Bolmanam Türkmenistanda iň kyn zat. Aýtjak bolýan zadym näme diýsene adamda men prosta bir sözümi jemläýin ondan soň aýdaý men diňlejek. Aý Nury aga Allah saňa sabyr bersin eý agamjan men Amin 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 elhamdulillah. Giň bol agam düzeler hemme zadam gül ýaly bolarlaý nesip. Eýwallah sag bol agam minnetdar agam. Bu taýda bir kemçilik kemçiligiňi mysal üçin demir ýok zat diýdiň setka ýok zat diýdiň bolýa her kim ba göreňokmy eýle sögdi duşmanlaň ba protiflaň ba gürledi her kim bir zat diýdi senem aýtdyň hawa men görmändirin ýöne kemçiliklerimi düzelderin diýdiňde sen näme etdiň ynandyň halkyň aýdan zadyna dogry dämi indi aýtjak bolýan zadym sen şo taýda görmän gürlediň ýöne bolýa görmän adam gürläp bilýä ýalňyşyp bilýä Indi men buny aýtmak bilen näme aýtjak bolýan, köp saňa aýdylýan zatlar, köp berilýän maglumatlar ynanaý hakykaty hakykat däl. Hakykaty ba bolsada içinde siziň diýşiňiz ýaly däl. Düşündiňmi? Men şony aýtjak boldum. A onda men soňky bäş ýyl bäri Türkmenistana gidemok we Türkmenistanda Şatlyk Şehifowyň radar temasy boýunça bir wideo çekdim welin halkyň köp bölegem gollapdyr dogry aýtdyň agam diýip müňden geçirip laýk basypdyr. Bulam agam dogry bolup çykýada onda şeýlemi şony kabul edýäňmi senem? Men göremok o wideolaň men ýaňy diňe ýaňky wideony görüp girdim näme mesele aýdyp beren ýa. Siziň soňy soňy göremmoga bilemmoga bolaýýalaý derrew hemme zada görýäňiz maňa degişli bir zat Ýok, men çyndanam göremok, ýöne men görüp, yzyma Onda çykyp bar görüp onda geldim. Rugsat berýän gön 5 minut çyk danim gir danim şo wideomam gör danim täzeden gel. Aýdaý sen şu wagt. Aýdyp otyryn-a saňa. Ýo, sen şony Türkmenistanda aýdaý şu wagt. radar radaryň belligi ýok diýdim we biziň gaýlamymyz syrkynlyklardan çykyp bukulyp radar tutýarlar diýdim. Şol öňden margat edýär çyrasy bilen ol şoňa kozýolmy kozýol bolýarmy şol diýip Men şoňa wideo çekdim. Kozýolyk däl ol diýdim. Ol diýdim, öz siziň edýän bikanunçylygyňyza garşy halk özüçe önlem alýar, tedbir alýar diýdim. Özüni Soň halkyň köp bölegi gollady. Eger sen radar tutjak bolsaň, radaryň belligini goý, öňünden şundan beýläk radar bardyr diý-de, Ondan soň radaryň jezasyny kes. Şol Başyň ýaly üstünde gutaran ýeriň bar. Konçita gaýlary, şon ýaly gutaran Konçita gaýlary ýöne sikýälerem da götlerine bagt ýatanlar şonda-da binamyslar bilenok adin huý gözli bar gözsüz batyr bolup edip sokulyp hany köpüsi işden çykyp basylyp ýörde. Waý O edil taraplar häzirem edil häzirem şeýle dowam edip otyra hemmesem edýär ony. Edýä ýöne ana şol yzyndanam Hemmesem edýä ýanýarlar hemmesi. bişýärler-de yzyndanam ana ökünişip ýörler telewizora çykyp waý waý bagyşla meni diýip. A edýänçä gözi görenokda. Indi şo taýda günä kimde? Hawa hormatly prezidentimiz şoň üçinem seredip otyra ana başardygyndan düzeldip otyra hemme zady birden düzeltmeli däldir-a Nury. Hormatly prezidentiňiziň günäsi ýokmy? Mysal üçin ministrlerem korrupsiýada aýyplap basyp otyr, baş prokuroram aýyplap basyp otyr, welaýat häkimlerinem, etrap häkimlerinem aýyplap basyp otyr. Prezidentde hiç hili günä ýokmy onsoň? Ýok, prezidentde kim günä ýok diýýär? Prezident oň haýsy birine ýetişsin? Prezident özüne ýetişýän, başarýan Sen zadyny diýýäň düzetip edip prezidentde otyr-a. günä ýok diýýäň. Sen diýýäň. Ýok, edip otyr-a ol ýetişýän zadyny, Prezidentde ýetişmeýän günä zadyny. barmy ýokmy şony Indi aýt. seret, Nur onda prezidentde günä ba, seret indi. Seň diýýäniň bolýa, günä ba prezidentde. Mysal üçin aýdaly, prezident bir mysal üçin köçede, köçede bir ýerde bir zat etdi-dä biri. Elhamdülillah, Başga, ahyr sen bir başga zat bir zat, aýtdyr bildim. başga bir zat etdi-dä, dogry dämi? Ha. Onnoň prezidentiňem habary bolman bilermi şo zatlardan? Prezidentiň günäsi olam. Olam prezidentiň günäsi. Eger sen şo posty eýläp oturan bolsaň habarsyz galma jan dogan. Tutuş halkyň bilýän zadyndan sen näme üçin habarsyz galýaň? Olam seň günäň. Işiňi oňarmaýanlygyň. Olam olam seň günäň, olam seň işiňi oňarmaýanlygyň. Men prezident bolaýyn häzir, habarsyz bolýanmy ýa bolamokmy bolýan wakalardan. Bi. Ministrleri, mejlisi, telewideniýany, ryçaklary kän, hemmesinem işledip bolýar. Portal döredip bolýar. Geliň watandaşlar, arza ýazyň bir ýerde kemçilik bar bolsa diýip. Şu arzaňyz dogry bolsa hökman kanagatlandyrjakdyrys diýip, ýörite komissiýa döredip bolýar. Müň sanak ýoly bar. Prezidentiň günäsi. Hiç neme edenok. Şo şo rugsat bermese-de aşaky ministrler özbaşdak Näme hukugam edýäň ýok. Nury? Ministrleň hukugam ýok özbaşdak bir zat çykarmaga, döretmäge, bir zatlar etmäge. Dogrumy ýalanmy şu? Haýsy ministriň hukugy bar, ygtyýary bar, jüz'i iradesi bar? Näme üçin? Öz winuturny prikazlary bar-a, lýuboý pudagyňam, ministriňem. Haýsy zady çykaranyny gördük onda biz şu güne çenli? Haýsy ministrligiň Kanun, özbaşdak kanun bir zat belli, edenini ýöne gördük? özleri winuturny prikazlary bar-a. Seret, tek adamlyk režimlerde, tek adamlyk döwlet diýilýär şoňa. Tek adamlyk režimlerde ýokardan rugsat bolmasa, aşakdakylaryň hiçsem hiç zat edip bilenok. Tek Bir zat adamlyk çykaryp bolanda bir bilenok. adamlyk bolýamy? Hawa, bir adamlyk döwletde bir adam dolandyrýar çünki. Hemmesine-de şo ýetişmeli bolýar. Olam ýetişip bilmeýär. Sen ullakan uçary, samolýody iki sany lýotçik dolandyrýar. Sen tutuş ýurdy bir adama tabşyrsaň näme boljagyny bilýäňmi ozal? Koneçno kemçiliklerem dörär, problema-da köpeler. Onda günäkär kim bolýar? Ýene men ýok, men sürjek, şuny men men dolandyrjak diýip tutup oturan bar roly, oturgyjyny tutup oturan, şo günäkär bolýar ýene. Düşündiň? Ýa goltugy, goltugy ýapyşyp ýatyr goýberjek däl diýip. Näme üçin parlamentde, mejlisde rol ýok hiç hili? Näme üçin Türkiýäň mejlisinde görýäs, çykýarlar dikta nemäni tartyşýarlar, jedel edýärler. Näme üçin biziňkide ýok bu ýaly? Biziňkide näme üçin ýok? Ýa bolýa biziňkide ýok eken gizlin eken aňyrda üýtgedip bilýän zatlar barmy onda? Nämäni? Erdogan bilen mysal üçin şon ýaly partiýalar gidişýärler, jedelleşen bolýarlar, rysowka eden bolýarlar, bir özleriçe urşan bolýarlar, gygyryşan bolýarlar, aňryk gidip ýene öz etjeklerini edip ýörler. Üýtgeýän zada ýok. Üýtgeýän zat ýok diýýäňdä sen bilýäňmi üýtgeýän zat barmy ýokmy anyk Soňky dokazat edip döwürler bilýäňmi häzir şo soňky taýda dur. Bileňok bärde köp zadyň üýtgeýänini üýtgemeýänini. Ýok dokazat edip bilýäňmi üýtgeýänmi üýtgemeýämi şony. Hawa soňky Siziňem döwürler bar belediýelerine elinden gidirip otyr näme üçin üýtgänok. Sizemem köp zady dokazat edip bileňzok ýöne töhmet Ýok atýaňyz. nämeni dokazat edeýin saňa sen aýt bir gowy tarapyny aýt men saňa bolmaýan tarapyny aýdaýyn. Ýa ýene şo Nury bilen häzir ýaňky gürrüňleri gaýtalandy seň bilenem şo Ýok gürrüňler gaýtalatdy men bolmaýan tarapyny halk halkdan tarap ýany däl taraplaryny aýdaýyn men saňa. Ýa ýene şo gürrüňlere dolanyp gelmeli Ýo bolýar. ýene şo gürrüňler däl ýaňa men diňläp oturdym-da hiç zat diýmän şo ýok oň ýaly muň ýaly ýok şu gowy Dostum tarapyny sen aýdaňa hakykatlary zat kabul gowy edeňoga. tarapy näme diňe prezidenti Ýa görkezeni bi hakykatlary men kabul edýän telewideniýede. hakykatlary men ýöne Hiç. hakykatlanyň Hä? gowy tarapy Bileňoga bilen kabul ajy eden ýeriň tarapyny ýoga bile ýalan çekjek men. göremok bilemok Süýji şeýle tarapyna bolýar. siz Eý bara süýji gipnoz tarapyndan diňle diňle çekjek men saňa bolýaňyz gürläp otyryn ajy diňle. tarapyndan çekmejek bolýaňyz. Diňlemäni öwren dur men seni diňläp oturdym ýaňy diňlemäni öwren bir zat diýip otyryn saňa. Aýtda men seň bilen ýene Nury bilen gidişen zatdan gidişmeli bolarynda boldy. Me oň bilen gidişen zadyň kim bilen gidişen bolsaň gidiş ýöne sen diňle. Men gürläp oturan wagty başga zat sokma ara. Öz bileniňi. Men gürläp bolýan onsoň aýtýaň. Aýt agam aýt sen Azim. Düşündiňmi? Diňläp otyryn aýtda boldy sen akyl bermede aýtda aýtjak zadyňy. Akyl beremok saňa aýdyp Gürlede otyryn. onda şo gürläp otyrsyňda boldy aýtda onda. Diňläp otyryn boldy dymdyma onda aýtda. Düşündiriş düşündiriş diýen zady bilýäňmi? Hawa bilýän onda. Gowy bilýäň dogry dälmi? Hawa. Ha, saňa düşündiriş geçdim şu wagt. Nä düşündiriş geçer ýa nä kim sen? Nä başlykmy sen nä kim? Ýa sen nä bir partiýaň başlygymy ýa men saňa podçinýonnymy? Men saňa düşündiriş geçip seň düşündirişiňi diňlär ýaly. A pikiriňi aýt. Pikiriňi diňläp bilýän diňe men sen boldy. Ol seň islegiň. Ol seň Onda islegiň. onda seň düşündirişiň maňa gyzykly däl ho düşündiriş Men ýöne geçýän şo diýip näme o düşündirişi bärde saňa. geçýän. Seň nä Düşündiňmi? esgeriň bo men o. Ýo hökümedem şon ýaly hä şon ýaly gepleýä gerek siz sen kimow halk sen men Ýo başga Nury Onýa Nury gepleýänok ho aýt hiç orta kim çykaryp otyr özi gepleýänok aýdyp ho. otyr ine. Men şony Men aýt diýmesemem Pul aýdyp ýaly otyr. ulaşýar. Ýurduň eýesi men, siz kim-ow maňa düşündiriş berer ýaly? Siz kim? Ana şu hökümediň dili-dä Ol şu. siziň siz onýaly zatlary özüňizçe özüňizden toslap tapyp töhmet ýapýaňyz. Näme üçin onda Näme biz töhmet? düşündiriş berer, düşündiriş sorar ýaly gapy ýok? Näme üçin bir Nury giden dur adamlar Nury Adalat Nury ministrligine arza Seret ýazýar? gipnostik Hemme zadyňam gipnostik gapysy diýýäňmi bar, ýa-da hemme näme diýdiler zadyňam, gipnos hemme edýäler zadyňam diýdiňmi? gapysy bar. Diňle. Telewideniýede diňe prezidenti bir ýere gidenini, bir ýerden gelenini, bir açylyş edenini ýa birini çykaranyny ýa birini käýenini görkezmelimi diňe? Watan habarlarynda bir ýerde maşyn awariýa bolanyny ýa-da bir öýüň ýananyny gördüňmi? Hakykatda öýdüp ynanyp ýörler-ä telewizorda görüp ýören Tebigy zatlaryny. betbagtçylygam Ýo. aýtmadylar, olar-a ýananmyş, awariýamyş Ýo, ony tebigy aýtmak gerek däl. Şoňa jogap ber. Gitnos. Türk Türkde ölen siňegiňem gürrüňini edip çykarýalar how. Hı? Ölen siňegiňem gürrüňini edip Ýalan. çykarýalar Bizä how. ölen siňegiň gürrüňini eşdemzok türkde bizä. Çişerek görkezýäler how. Bolýa şu siňek däl ekendä bir kiçiräk zat hökman siňek diýip gepimden aslyşmak gerek Aý däl. maňa maňa gyzykly da şol maňa gyzykly da bir Hawa. ýerde jenaýat Lýuboý bolsa bir sen kiçiräk sen bir zadam bolsa ullakan edip çişirip görkezýäler bir näme çişirip mysal üçin ýaly kiçiräk adamlar zat bar. näme mysal üçin bir adamyň ölmegi Näme kiçiräk aý zatmy? bir lýuboý zatla ölüm ýitim däl zatlaram şon ýaly a kän-ä bizem görüp otyrys-a. Siz siz bir adamyny siňekçe görýäňizmi aý şony aýtsana. Görülýändir, görülýändir, görýändirsiň. Görülmese dünýä Bolýa ýaşar. how sen sen watanyňy söýýäňä dogry dämi? Watança sen hä? Watanyňy şeýle söýýän bolsaň ilki söýgüňi aýtsana birinji ýerde watanmy birinji ýerde prezidentmi ýa birinji ýerde halkmy haýsy dur seň gözüňde? Indi näme diýjek bolýaň indi onýa muşka tutjak bolup bir zat aýtjak Ýok bolýaň sen sen aýdan soragyňy Musul sorag ýaman Musulmada göni elementarny Mustafa sorag. diýenok. Birinji sö birinji Soragyňa söýýän. muşka tutjak bolmada göni soragyňa Ýok näme seniň diýjek bolýaň aýt. seniň söýgi derejäňi bilesim gelýär. Sen birinji ýerde iň ýokarda haýsysyny görýäň? Prezidenti görýäňmi, halky görýäňmi ýa-da watany görýäňmi? Haýsyny görýäň? Hawa watan diýip nämä diýilýär? Watan diýip halka diýilýär. Bir birine hawa bir birine bagly la hemme aýdyp oturan zatlaň hawa. Indi men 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 saňa ine sorag berdim sen jogap beribilmediň. Ine sen şu taýdanam belli seniň ýalan gürleýäniň. Ine men jogap beribilýän. Men birinji ýerde halky görýän. Ikinji ýerde watany görýän. A sen şu wagt halkyň aladasyny edip sen şu zatlary edýäň onda. A menem halkda sebäbi. Ha şoň üçin şeýdip göreşip ýörsüň halk Hä, üçin. hawa, menem halk sebäbi. Hawa, kän zadam düzeltdim diýýäňmi? Aý, elimden geleniçe jüzi iradem bilen elimden geldigiçe göreşýän. Elimden geldigiçe. Sen ýaly kader diýip, aýagymy aldyryp ýatyp, alma biş, agzyma düş diýip ýatamok. Arzy men onýa edýänimi sen nädip bilýäň? Sen ertiden bäri Bärde ondan iş ýokmy, bärde hereket ýokmy? Ertiden bäri Bärde bardyr-a, bärem boldumy, gapyşdymy, hemme zat gapyşanok. Elementarny soraga-da jogap beribileňowaý Muhammetjan hä? Birinji kimi Iş söýýäň bolsa diýsem. aňyrda ýo Nury iş bolsa üç million üç milliona ýakyn Türkmenistan raýadynyň daşary ýurtda näme işi bar? Oýnamana çykýamy ýa gezmäne çykýamy? Azamat, siz diňe bara, diňe minuslaryny gözleýäňiz boldy. Ýok minus däl o gowy Jan dogan seniňem Diňe telewideniýaň minus, Hökümetiň diňe alyp minus, kak barýan budda başga syýasatynda ýerde gowy tarapy minus haýsy? ýok ýaly. Seret, seniňem ýalançy watan habarlaryň, seniňem türkmen radio telewideniýe we sinematografiýa komiteti diňe falşiwi zatlary aýdýar. Menem saňa şony diýjek. Näme üçin oňa pretenziýa bildireňok? Nury, hakykaty başga döwletlerem aýdanok-ow. Hakykat aýdylýan ýerinde aýdylýandyr, aýdylmaýan Aý ýerinde. meň bara bagyşla welin şunymdan aşakdaý başga döwlediň problemasy meň maňa öz ýurdum gyzyklanýar we meňkiň aýdylmagyny isleýän. Öz sen Ýok öz bu ýurduň ajysyny çekesiň gelenok, diňe süýjüsini çekesiň gelýär. Onýaly zat ýog-a. Aý dört ýyl bäri ajysyny çekip otyryn-aý şu ýurduň. Ondan öňem Türkmenistanda çekdim näçe ýyl. Sen men sen men meniň geçen ýolumdan geç, ondan soň gürlesene. Aý Bolýa? geçmedigini nädip bilýäňaý how ýöne howadan gürläp oturmasana. Näme iş etdiň onda aýtda näme iş etdiň Howadan hany näme iş edildi etdiň? how hemme Meň zadam känli ortada. eden Ýutube açsaň zatlaryň doly. eden zatlaryňy alyp bärde o bir giden auditoriýada reklama edip ýörmeli däldir-ä o. Seret. Gepleýäň bir zat, Bir delil giden getir adamyň diýseň arasynda. ýok. Gepleýäň bir zat, yzy ýok. Ýo, Nähili Nury, gürleň? Nury, Nury, dur seret, Hawa. jemgyýet üçin näme edipdir bul, jemgyýet üçin? Halkyň ýararyna näme etdiň sen şony aýdaý? Hawa siziňki ýalak ho gygyryp ýörmeli-la bir zat edip. Ýok, sen näme etdiň halkyň ýararyna ýa-da jemgyýete ýa-da goňşyň üçin? Gygyramyzda iş etýäňizmi Goňşyň üçin. Ýa-da Gygyramyzda iş bile etýäňizmi? işleşýäniň üçin näme etdiň şony aýt Hawa prost näme siziň primer teklip getirip edýän bereni. pikirleriňizi etmedimi? Hiç zadam edenok. Çöp başyna men saňa aýdaýyn gaýtam hökümetden, ýurtdan, watanymyzdan bir giden puly öz emlägine geçiren bolmasa başga eden zady ýokdur men saňa aýdaýyn. Emlägine Menmi? geçirendir özem halkyň puluny. Iň Menmi? bolmanda aýlyk alyp gezendir, men işleýän-ow diýip bir ýerlerik edara gidip gelendir. Hawa. Gitdim eşek, geldim eşek, galstuk dakan, her kostummalak geýen özüni adamdyryn öýdýär bara. On ýaly adamlaram bardyr ýöne men ol on ýaly adam däl-de ýöne. Näme iş edýäniňi aýtda how Türkmenistanda Sen näme iş etýäniňi aýtmadyňa sen şuny telewizora çykyp şeýdip gürläp Men birinden pul aktiwist alyp men näme alýaňmy. üçin aýdamok aktiwist men men Türkmenistanyň hökümetini tankyt edýän ýere sokýan ondan daşary gowy iş etse sag bol taňryýalkasyn ýol açypsyňyz diýýän hawa ýol ýol gurup beripsiňiz ýöne beýleki ildeşlerimiz ýazypdyr Daşoguzada isleýäs diýip ýazypdyr Lebabada tiz tiz wagtda açyň. Balkan arasynam derrew oňaryň. Düýe düýe kakyp bir giden adamlar awariýa bolup ölüp dur. Mesele kän. Bu zatlary men aýtmasam türkmen telewideniýesi aýdanok. Ýa ýa telekeçi partiýasy aýdanok, ýa agrar partiýaňyz aýdanok. Hiçisem aýdanok. Biz aýdýas şuny. Näme üçin olar aýdanok? Näme üçin mejlisdäki deputatlar aýdanok? Biz näme üçin bilemzok aýdýanam bolsalar. Syrmy ol? Işde adam syr däl-laý ho. Näme syr bolmaly muza? Näme üçin aýdanoklar onda? Biz aýtmasagam biziň problemamyz ýokdur diýip gezip ýörler. Üýtgän zat barmy? Aýt, ine, biz aýdanymyz üçin düzetýärmi bir zady? Düzedýärlermi? Nesip bolsa, men saňa bir zat aýdaýyn. Şu hökümediň bar-a, ýa düzeler, ýa-da biz şoň götüne depersänim bar-a, halk bolup elimize alarys şo taýsyny. Halk bolup alarys özem. Çünki boldy wsýo, kredit gutardy, ýok indi kredit. Kredit gutardy. Ýok. Çünki biz sabyr edibildik, göz ýumubildik, aýtman gezdik. Gaýtam bular tersine gidýärler. Maşynyň reňki, plan, pis-pidän, aşygyňy aňyrrakda oýnasanaý seň ejeň mellegi motaý. Ejesiniň mellegi ýaly özleriçe kanun çykaryşan bolşup. Kanunam ýok daže şo maşynyň reňki barada kanunam ýok. Görkezip biljeň barmy erkegiň bolsa çykyňda görkeziň. Şu Türkmenistanda maşynyň reňki barada. Özüňiz gurnaýaňyz spektakl aý maşynyň reňkini özleri öz islegi bilen edipdirler edip görkezýäňiz adamlary-da zor bilen etdirýäňiz. Ýalanmy? Welaýatlary Aşgabada salaňzok mundan beter milletparazlyk başga näme gerek how size? Welaýatlary Aşgabada salaňzok. Paýtagtda bütin ministrlikler, ilçihanalar paýtagtda, wiza aljak bolsaň Aşgabada gitmeli. Köçede gidip barýaň ony polisiýa duzuryp pasportyňy soraýar. Aý men Mardan diýýär, ýa Lebapdan diýýär, ýa Daşoguzdan diýýär, näme işiň bar bärde diýýär. Aý men şuny ýaly iş bilen geldim diýseň, nirde bolýaň, haýsy otelde bolýaň, öliň soraglaryny berýärler. Şeýdip ýaşamalymy biz öz Aý onyň-a ýalan-aý dost sen. Meň näme üçin ýalan, maňa gelip liçni soradylar. Men Aşgabatdakam, men haýsy otelde bolýaň diýip otelimi görkezdim men daže. Nirden geçeňde soraýarlarmy? Onyň ýalan diýýäňmi? Ýalan bolmaý. Elim paket Hawa ýalan şol. Näme bar diýip paketime çenlem soradylar. Ýaňy diýýäň sen şo Balkanda näme diýýäň-a awariýa düýe kakyp öldürýär näme ýuwaş sürsünler maşynlar. Näme üçin gaty sürýärler? Düýe geçmez ýaly çäklendirme goýsunlar-ow, ýuwaş sürsünler. Haýsy bir haýsy bir adamyň indi bir aýdaýyn haýsy bir döwletde ýok haýsy bir ýurtda ýok şoň ýaly bolup geçýän situasiýalar şony aýdaýyn. Indi başga ýurtlarda bar bolsa bizem elimizi gowşuryp oturaýmalymy indi? Ýok haýsy ýurtda ýok haýsy ýurtda ýok şony aýt sen. Diňe bular diňe Haýsy minusyny ýurtda gözleýär Süleýman bular bolýa diňe haýsy minusyny ýurtda gözleýär. Allaha onda menem şükür size sor Allaha şükür gül ýaly sorag asuda berjek. uruşsyz zatsyz ýurdumyz Seret. bar. Iş ýok diýýäň a götüni Haýsy gyssa ýurtda asar bolýa ýöne geçdiňä götüni durança gyssasaň geçme işem bar dur hemme geçme zadam bar. moderator men geçme indiki soraga haýsy ýurtda diýlen soragyňyza geleli indi. Haýsy Näme ýurtda özüň biziňki ýaly sanadyň aýaň Süleýman biziňki ýalak özüň sanadyň. seret haýsy ýurtda biziňki ýalak 60% ýaly beýik derejede işsizlik bar. Haýsy ýurtda biziňki ýalak Özbegistanyň a hemmesem maşenik. korrupsiýa bar. Biziňki ýalak. Ýaňy ýakynda men ýutubymda-da paýlaşdym. Eee Mo näme ta ta Tay mo Tay World diýip bir ýutub kanal 15 respublikanyň arasynda deňeşdirme geçiripdir we 15 respublikanyň içinde iň soňky ýeri edip görkezdiler. Näme indi biz maskara etdik bolýasmy? Hä? O blogerleňem agzyny ýapjakmysyňyz baryp ýa öýüne baryp arz etjekmisiňiz ýa gorkuzjakmysyňyz näme etjeksiňiz? Haýsy bir Indi haýsy Warlam ýurdy ýamanlananok seret şony aýdan sen? Warlamow Bolýa çykardy haýsy ýurduň Türkmenistan barada. prezidenti ýamanlananok Ýene sen şoňa şony meňzeş aýdan? olaň wideolaryny bara 4 million, 5 million adam görýär. Bilýäňizmi siz şony? Ýok Prosmotrlar. haýsy bir adamyň diýenini edip gezmeli şony aýdan haýsy bir adamyň diýenini edip gezmeli. Etmejek Haýsy bolsa näme ýurtda üçin haý otyr? her bir adamyň diýenini edip. Etmejek bolsa näme üçin otyr ol? Biziň diýenimizi etmek üçin gel gelmedilermi olar? Diýeniň edilýändir-a, halka diňlenip otyr. Nirde diňlenýär halk? Halk diňlenýärmi watandaşlar? Diňlenýär, näme üçin diňlenenok? Owa diňlenýär. Hı? Owa diňlenýär, näme üçin Halk, diňlenenok? halk diňlenýän bolsa onda ýene bir sorag. Halk diňlenýän bolsa, bak topuňyz bile geliň hemmäňize ýekeje özüm ýetýän. Halk diňlenýän bolsa näme üçin ýaňy ýakynda Türkmengalada bir Ýa men wapşe gelnejenin topuňyz bilen geliň diýämi wapşe menem şu Türkmenistanda raýat. Topuňyz diýdim hemmäňiz diýdim sen düşünmeseň seret. Türkmengaladaky bir gelneje ene-atasy bir oglunyň ýitenligi barada wideo çekdi welin aşagyna tutuş halk näme ýazypdyr? Türkiýedäki bir teleweduşça nämä ýazyň diýipdirler. Şol sereder näme hiç bir arkadaga diýmändir. Soň menem wideo çekdim. Näme üçin siz watandaşlar biziň ýurdumyz bar, prezidentimiz bar, daşary işler ministrligimiz bar, ilçihanalarymyz bar diýmediňiz diýsem, aşagyna biri kommentariý ýazypdyr. Agam olardan peýda ýokdy, şoň üçin hiç kim oňa ýüz tutmandyr diýip ýazypdyr. Dogry dälmi şol? Eger halk Süleýman, Adyl, halky diňleýän Ýa bolsalar. bäş bäş welaýatda Näme üçin? metjit guruldy. Nury, öz agaň ýaşulyň barmy? Metjide barýandyr-a şoňa dileg-doga edýämi şo metjitlerde? Şony alkyş aýdýandyr-a şo metjitlerde zatda musulmansyň sen. Şo metjitleri musulman öz ýüregi bile gurnaýarmy? Şoňa halk näçe manat pul salýar, näçe manat girdeji edýär, şo halk üçin edýändir şony. Onda şo zatlary näme üçin aýdaňok? Kim menmi? Ýo Nura diýen adyl saňa däl. Ýo diýip otyryn-a diňe minuslaryny görýär, plýuslaryny görenok. Halk Metjide üçin geleli, okuwlar bolýa. guruldy. Metjide geleli. Metjitde näme üçin Gurhanda aýat bar, men ho onam paýlaşdym. Jin suresiniň ýalňyşmasam On ýedinji aýaty bolmaly. Näme diýýär? Metjitler, metjitler diýýär Allaň öýüdir diýýär. Näme üçin Allaň öýünde, näme üçin Allaň öýünde Gurhan kitapdan başga kitap okadylýar? Ýagny Gurbangulynyň Ömrümiň manysy ýa ýene şoňa meňzeş. Näme ony biziň dinimiz Bilmeýän zadyny töhmet atma. Ýo ýo Diňe agam ony bilmeýän töhmet gürleýän agam. zat. Näme Özüň üçin Türkmenistana Bu gelde wagt barda gör juma hä namaza Ärtogrul gatnaş. Gaza bar, şehitlere bar, Mirede Metjitde bar. Gurbanguly Desinden Metjide 50 gel. sany okuwçy bar, okap Gurbangulynyň otyr. suraty barmy ýokmy metjitde? Bolanda niresinde bar metjidiň Gurban ofislerinde bar. A dagam o prezident adam goýmaly. Bolar-a prezidentiň suraty. Näme üçin Muhammet pygamberiň suraty Näme ýokdy zyýany bar? Gurbangulyňky Näme bar? Näme üçin üýtgedýär? Muhammet pygamberiň hiç ýerde suraty ýok? Bar goý öýüňde goý. Hany siz dindardyňyz-a, Pygamber hany janyň siz, hany siz suratyny. Hudaýa dananýardyňyz-a, Hudaýyň Pygamber näme janyň. diýenok? Hudaýyň, Hudaýyň metjidine, Hudaýyň öýüne Şekili syýasat ýok goşuň o. diýenok. Syýasat näme üçin o taýyp goşulýar? Agam ýöne bitiren Pygamberimiziň zadyňy aýt suraty biz diňe şo şekili gyzykly ýok Nury. Nury aga şu şu Pygamberimiziň güne çenli şekili bitiren ýok. zadyňy bileli. E, ýekeje, ýekeje Pygamberimiziň kak şekili položny, ýok. ýekeje kak položny edilen iş ýok Düşünýäňmi? areý. Haýsy zady tutsaň Ýekeje yzynda kamp galyp bolarly zat diňe metjit gurunýar. Ýani bize realny zat metjit gurunýar. Allajan toba Metjide gelýär. gidýänlerem Daş kampa ýurtda çykýarlar-da bilýän Nury, götüni burnuny sen görkezip diňe näme etýäň? dodagyny Diňe çişirýär, süýjüsini götüni ýesiň gelýär. çişirýär. Süýjüsini ýesim gelýär. Düşünmedim näme diýýäň? Men doňdummy ýa bular? Indi seret dostum bir zat aýdaýyn men saňa halk kän-ä dogrymy adam kän. Lýuboý ýerde adam kän haýsy bir adam üçin ylgap haýsy bir adam Diňe üçin süýjüsini iýýäňiz ajysyny çekesiňiz gelenok. Ýok haýsy bir adamyň ylgap yzynda her bir adamyň yzynda bir adam goýmaly bolýada ony etjek bolsaň. Has gowy bolmagyny isleýän, hakym bar. A gowam da nä erbet. Sizler nädip dörediňiz Diňle, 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 Nury, dur, Nury, seret, metjit edildi, ol edildi, bu bul edildi, ýol edildi diýýärler-ä, bilýäňmi? Diňleýäňmi üçüňizem? Eý Allajan. Ol dolžun olar Aýlyk etmäne. töleýärlermiş aktiwist Olar, bolmaga aýlyk olar töleýärlermiş. etmäne dolžun. Öz jübüsinden, öz aýlygyndan edenak. Halkyň puluny etýär, halkyň budjedini etýär ony. Başga. Bilýäňmi? Bilýäňmi şo Başga zatlary ýa? näme gerek saňa? Bolýa onda. Hä, başga Bolýa näme halkyň gerekmi? Başga budjedinden alyp maňa bolýa seret o, dolsun diňle, zatlaryny maňa etdir. seret. Siz näme isleýäňiz? Diňle, Bilýän diňle, bilýän bilýäň aýtmasaňam bilme, hawa ýa ýa-da ýok diýýäň bolany. Onsoň men dowam edýän gürlemäne. Onda başga näme gerek diýýäň bilýäňmi? 3 Azamat, million ýa-da 3 normalny milliona gürleş, golaý normalny gürleşip Türkmenistanyň otyrmy, men normalny normalny gürleş, adamy gürleýän-ow, draznit diňle-ow. etmezler-le. Normalny gürläp otyryn-ow men-ow bärde-ow. Diňle. Normalny gürläňok sen-ow ýaman gurbiý Ow edip men Onda näme üçin gürleýäň. gonurly gürleýäň näme şu edip wagt gürleýän? ýa-how? Näme edip gürleýän? Selamünaleýkum. Grubi edýän Waleýkim diýýär. selam. Diňle. Normal, normalny gürleşýän Aý siz bolsaň bu O başga näme dünýä gerek diýen gürleşip bolýaň Alo, we salam garnyň aleýkum. dok, garny açdan habaryň ýok seň Sizler bara bilýäňmi? şu seret 3 Gonurly milliona Süleýman golaý, gürleşýän kakam Süleýman saňa Adyl 3 men size milliona bir golaý zat halk diýeýin alo näme Salam işi bar daşary ýurtda? bilýäňmi? alo 3 milliona golaý halkyň näme işi bar daşary ýurtda? Şuň jogabyny ber ýekeje bolany başga hiç zadam sorajak däl senden. Paçti üç Oýnamana adamdan biri çykýalar. bolýamaý ýa Hä? iki adamdan biri Bilýäňmi? bolýar. Ýöne bolýar, Bu bolýar, müfti dur bar-da bolýar. müfti Türke müfti gidýärler, tutulýar dur müfti. bolýar. Alo Diňlesene akylly. Türke Süleýman gidýärler, türke Süleýman işlemäne gidýärler, ýene yzyna ýalbaryp gelýärler. Alo O Süli Eý, taýda diňle o, iş näme ýok, ýalbaryp näme gelýär o ýok diýip. halk. Eý, sen Süli halka öýdüp gürlemäne hakyň ýok seň o. Alo Süleýman Ýo, ýalanmy nä bolýan Alo zatlar Süleýman Halka şolar? öýdüp gürlemene hakyň ýok diýen Nädip saňa dok o. garnym? Ýo, halka. Nädip garnym dok? Nirden bilýäň sen? Pal atýaňmy? Eý, Nirden diňle. bilýäň Diňle, garnym diňle. dok? Diňle, garnyň aç bolsa ertir çyk ýola. Şu ýoluň gyrasynda Hawa setka bar onnoň diýdiň-ä, setka bar türküň ýerine baryp wideo çekip türküň goý. bolýa Onsoň türküň diňle. türküň Diňle. halklar siki işleýän Metjitde Türkmenistanly Azamat. E, maňa seret sikiň götüňe sokaryn gowuja. O bagra bararyn, nirde oturanyňam häzir görüp otyryn bärden, irdenden bäri seredip otyryn. Bilen götüňe sokaryn. Azat Düşündiňmi? Süleýman Azat Adyl nirde näme gürläňizde halkyňky Näme biraz diýip durun gürledi şu wagt ýalňyş halka gürleme. şo? Bir zat diýdimi halka? Şu şu gürläp oturanlar halk. Azamat gatamady Sen gürlesene sen sen dogan gatamady. garyndaşyň gowja ýerde Gatat. oturandyr belki Gatasam gemirip oturandyr. men gatasam sen Bärik gelip galdyryp hadys. bilmersiň o. Men gatasam sen we Türkmenistanyň hökümet Hawa. sistemasy bara galdyryp bilmez. Düşündiňmi? Hawa. Aha. Tagam galdyryp bileňiz-a-ow. Halk duşmanlarylaý meň gözümde bul adamlar halkyň duşmanlary Kim halka bilen duşman gürleşýäň oldular men düşünemok O men sikim ýalbaryp çykaramok gelýärler zat diýip-ow edemok sen sen kim-ow sen-ow eý. Öz adyňam ýazmany bileňok sen o taýa. Halky Ýalbaryp söýýän gelýär diýip. diýilenoklar. Sen halka Ýa öýdüp şu wagt gürlemene kime hakyň sikin ýok seň-ow. çykarýaraý näme diýip kime sikin çykaryp otyr? Meň wapşe Dogan garyndaşym wezipede däl. Şondan şu taýda paşyrdap otyr. Lýuboý ýerde-de gürleýän ol, Soňra. lýuboý ýerde-de gürledim. Muhammet Soň jan, şoň üçin şo sen bir taýda zat aýdaýyn. balaňa Arkaňda sygman, balaňa hökümet bardyr sygman welin bar-a. Eý, gel-ow sen-ow erkek-ä sen-ow gel Işiň halkyň hakyna öňünde ýüzüňi açsana. Ýüzüňi aç, ýüzüňi aç halkyň öňünde. Sen Arkadagyň Eý, tarabynda sen. ýebanuty, bir Ýüzüňi kim aç bilen halkyň näl öňünde gel ýüzüňi gürleşýäňi aç otur. bilä-how, bir kimi diňleýäň. Eý, ýeban sen kim-ow, sen kim? Kime Sen kim? jogap berýäň bir bilip bolýamy? Kime Hany jogap bileli-le, berýäň? bileli-le sen aýtmasaň biz nirden bileli? Aýt-da sen. Kim kim sen? Kim bilen nähili Kim bilen gürleşýäň gürleşýäň? bileli-le. Saňa sorag berýän, Azamat. Alo bir kiminde gürläli. Ýöne bu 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 edip oturmada. Eý, Sorag siziň jogap berip üçiňizem, siziň otyryn üçiňizem, saňa. siziň Bärde üçiňize-de ýöne. diýýän men-ow, eý, siziň üçiňize-de diýýän. Siziň Näme etýän ýüzüňi açyp zatlaryňyz gowy açmadan eken, näme gowy bar bärde, taraplaryny Gandon? aýtýan. Ýüzüňi aç. Gorkýan ýeriň barmy? Hawa, soň Siz içine nämeden gorkýaňyz aý hemä hökümediňi Näme aýdanda gorlaýaňyz näme size hem arkadagyňyzy Töňňä bir eşitýäňiz. aýdyp oturan ýaly. Näme üçin gorkýaňyz aý ýüzüňizi Ýok, açmakdan? hökümediň sistemasyny tarapyny alýaň-a, dogry dälmi? Aç ýüzüňi, halk görsün Nämeden seni. gorkmaly, o näme Hökümediňkini üçin goradyň açma diýip diýdim. öňüňe adam Açdym da baranok-a. indi. Ýa sen erkek-ä, paşyrdama Näme diýýäň-ä o? maňa. Sen ýüzüňi açsaň erkekligi maňa öwretsene, görkezsene sen Bolýar, erkekligi. tana Ýok, Allah men halk düşünemok kimdigiňi sen sen şu aýdyp wagt otyrsyň-a sen kim bilen gürleşýäňi. ýüzüňi görkezeniň bilen şu wagt näme üýtgeýär şu wagtda? Ýüz görkezmek problema däl-le ýo dursana Ýok. Azamat. Zaýbal etdiň-le ýo Hany künt görkez geleýin aýt ýaly. agam näme. Açsana ýüzüňi, Ýüzüňi aç, aç-ow, aç ýüzüňi aç. ýüzüňi-ow. Halk görsün seni. Aç ýüzüňi halk görsün. Kim diýdi? Biz diýýäs, biz halka göreli. Bir bir zat sorag jogap alyşyp otyryn-a. Ýa, ertirki gün halkdan gorkýaňyz gerek. Sorag jogap alyşyp otyryn-a. Eý Halkdan zaýbal gorkýaňyz. etdiň-aý doganyň betberini. Halkdan gorkýaňyz. Özüňizem bilýäňiz-laý şo şo gorap oturanyňyzyň Dursana bir Normalny gürleşip bolýamy ýa normalny gürleşip bolanokmy? Ýöne gatap otyrsyňlaý. Nenormalnylar bilen Näme halkdan nenormalny gorkarýar, gürleşmeli. näme etýäs? Eý halkdan Sen akyl gorkmaýan bolsaň çykaran açsana Näme ýüzüňi. edibilýäň sen? Bäş Aç ýyl bäri ýüzüňi. üýrüp gelýäň sen-ä, it üýrer kerwen göçer. Sen-ä üýrüp gelýäň diňe waf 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 edip. Ýöne boş illeri otrawleniýe edýäňiz, özüňizem hiç zat edeňzok. Aktiwist bolubam aýlyk alýaňyz. Başga edýän zadyňyz ýok boldy. Dokazal edip dokazal edip bersene. Äý sen Aýlyk normalnymy? alynýanyny. Sen Aýlyk normalnymy? alynýanyny. Sen Şol normaldan senmi? aktiwist Hä? bolup Sen aýlyk normalny alynýanyny senmi? dokazal edip bersene. Senmi? Akylly şahyr. Halkdan Papaňa gorkýarlar, döneýin halkdan. sen. Watandaşlar görýäňiz dämi, Problema sizden däl o gorkýarlar dokazat etmek. watandaşlar. Ho. Ha? Siz siz hökümetden gorkup ýörsüňiz o biderek bara. Gorkmaň o watandaşlar. Ejeň Seret onda nä hökümedini otaýda näme gollaýanlaram, maşgalaňy ekleýäň, götüň berýäňmi? hökümedini gol gollaýanlaram daže Watan ýüzüni näme açyp işleýäň bilýänler. onda otaýda götüň Görýäňiz dämi berýäňmi? watandaşlar? Aktiwist bolup aýlyk almaýan Bular bolsaň näme ýüz esse edýäň? gorkýar özem Watanyňy bizden. ýamallap pul alyp ýörsüňiz. Ganjyk hakyny talap etýän Ýüzüňi aýlygyny aç. alyp aktiwist bolup ýören bolýamy? Ha? Öf. Açma ýa Hipnozçy. nä siz ýaly pituhlara Ha? masgara bolup Ha? ýörmelimi o ýüzüňi açyp näme o. Pituh bolmasaň bäre gelip. Ýüzüňi açyp açmaz ýaly zat barmy o bärde. O hany Agzyňa zat ýok agam bolsa. gelse gara-da gelse gürläp Zat ýok oturmaly o bolsa, gürlejek zat bolsaň ýok o. bolsa aç diýýän o, aç ýüzüňi Gitno. aç zat ýok. Ýok-a zat. Otça siz o bir Seň giden aýtýanlaň adamy dogry-a. siz atrawit edýäňiz o. Siz gipnozçy ho. Biz Aýlyk atrawit alyp edýän doganyň bolsak, depin senem bir giden dogrusyny adamy aýdýan bolsaň atrawit edip näme üçin ýörsüňiz. gorkýaň how? Bolýa ine. Azamat Hawa sen men ýaňy bolýa men diýdiň-a. baryp bilemok men Muhammede baryp diýdiň sen bilemok. nirde Sen oturanyňy erkek hälden bäri bolla bilip otyryn geläýdä. diýdiň. Sen boldy men baryp bilemok men baryp bilemok. Ejeň wagty Sen geler erkek erkeňizi bolla görer şo geläýdä wagt. seni göreli. Wagty geler Boldy erkeňizi seňki görjek men dogry şo wagt. gel-le gel seňki Erkeňizi dogry Azamat. seňki gel-le. Gel dogry bolsa Erkeňizi göreli sen gel. Sen göreli. Sen geroý-a gel-le göreli geroý. Ow Wagty geler gel-le. erkeňizi görjek diýýän-ä. Siz Sen siz tapýaň sen krutoý-a siz sen dogry gaýkany dämi gysyberiň Azamat. entägem. Gaýkany Gel gel gysmaga dowam göreli ediberiň. siziň erkek siz erkek Ondan bolsaňyz gel göreli. E bir Süleýman hepde wah adina bir adina hepde çykýaň-a. boldy. Wapşe Debona başga gelene. Ýa bolýa ine Bärde aýdýaň adina Azamat adina çykmakda diýdi-de. däl o bärde o. Hökümetden Siz 5 manat adamlary aýlyk ýöne alyp halkyň doganyň üçin içinde soň götüne girip özüňiz ýörsüňiz bara. halka bir Näme paýlaşyp duşman bileňzok, edýäňiz. näme paýlaşyp Halk bileňzok. agzybir edesiňiz gelse aňyrdan gygyrmaly däl o içine gelip ediň o. Daşyna Aýda çykyp ony ministriň, galkaňyzy aýda ony ýamanlap prezidentiň, görmeli aýda däl. ony o. Ba näme üçin şulara biz ýol beremzok? Näme üçin mejlisde syýasy partiýa açyp Men-ä göreşmäne ýol wapşe beremzok hökümetde diýdi. işlämok, Nury. Git Işlämok Arkadagyň men. aýda ony. Kireý edýän. Şonda-da günümi Hökümet, görýän. Maňa hökümetde. ýetýär şol. Syçsana ejeň baryň baryň dogan kireý edýäňiz o Haý dogan. hökümet işgärler gelip kireý Haý edýäňiz o bile. Baryňyza hökümet işgäri Diňe daşdan sorasaň ara. kireý edýän. Daşdan diňe üýrýäňiz, diňe was was Ejeň was was. ýurduň içinde-de barmaly Özüňizem günüňiz geler hiç zat howlukma. edeňzok. Bir giden adamy Ajalyňy atrap howlukma edýäňiz, ajalyňy boldy ajalyňy gürleýäňiz. Hakykaty ýurduň içinde aýtýan Edýän kim zadyň aýakda mamam galdy, Nury. kim diri? Ýöne diňe wah Hakykaty ýurduň içinde Sizden aýtýan. Bilmänjik gorksak-da geçersiň, dogan Hakykaty bilmänjik, ýurduň içinde dile bilmänjik. getirýän kim Şo taýda aýakda? hemmäňiziň, hemmäňiziň Hä? nesip bolsa ölüňiz çykar şo taýda. Baryňyzyň Eý ölüňiz seret sen çykar men nesip bolsa. sen meňkini ýersiň bolany. Hany hakykaty ýurduň Ejesini içinde aýtmaly. gömenler ýalak, Azamat Seret ýalak eý. garyndaşyny gömenler bar, sen Olar ýalak 1000 adam ejesini eken, görüp 100 adam durmaýanlar köçä bar. çyksa Diňe siýýäňiz la şeýdip ýakanyňyz doldurýaňyz gömersiňiz. olam 100 adam çyksa. Ýöne gelip siz Türkmenistana hiç zat edip bilmeýäňiz. Etmeýäňiz. Hipnozik. Etdirmeýärsiňiz Eý siz hipnozik ýalaklara. diňle Bizde hakykat ýaraýar siz. Türkmenistanyň içine baryp gürlemeli Siz eken. Mälik Palçy nirde sen Mälik? o. Siz Palçy Mälik sen. nirde? ýalak watan dönügi däl Hudaýa şükür boldy. Seret Hakyny Muhammet talap Ýöne edýän watan gürläp dönügi adamlar bolýamy? atrap Azam Hakyny talap eden watan dönügi bolýamy şony aýtsana. Azamçyk bir mut şu Gel-le gel erteden Azamat. bäri özem Gel dini aýtjak gürrüňler gel. etdiler-de ha. Gel. Dini gürrüňler etdiler, Näme Hudaý hakyny talap diýdiler, edýäň o? metjit Näme diýdiler. hakyň gerek saňa? Seret, Näme gerek Muhammet, saňa? Muhammet, Ha? diňle o bir mut sesiň ýapýan-aý bolmasa. Muhammet sesiň ýapýan häzir. Saňa o zat gerekmi? Muhammet. Näme? Azamat, iý diýip saňa nä? Muhammet, diňle. Iş bermelimi? Muhammet, Wezipe diňlejekmi? bermelimi saňa? Muhammet. Sesiň Aý ýapýan düşünşeňzog-a Nur seň Ýok, bilen Muhammet sesiň normalny ýapýan gürleşip men sen. otyryn-a Muhammet. gelen bolup ele ýa Muhammet. ele Wezipe, e, wezipe urşa bermeli sen çözülýän sen zat maňa däl-ä iş o. adam berip bilmeýäň-o, sen Hawa maňa iş diňläp adam berip otyryn-a. bilmeýäň. Wezipesini epberk gaýdarndyryn-ow. Hawa aýdyber. Bilýäňmi? Sen maňa iş adam berip bilmeýäň. Götüň gysdy otur bolany şu Aýdyber Türkmenistanda agam eşidip ýalakalygyňy edip. otyryn. Muhammetjan çykardym mikrofony ýapýanam ony ýapylanok aho. Başga bir zada Nury geçdim. aýdyber Nury men Täzeden diňlämok gel şu wagt Muhammet men. alaý. Aýdan sen. Waý. Çykarýanam bolyn neme edýär şu wagt. Ýok şu wagt meniň efirimde. Sen barmy sen şu wagt Nury. Muhammet? Muhammet Mümkinmi? Bir gaýby zat aýtsak. bak gaýby Allahdan başga bilýän ýokdur. Siz edip bilmeýäňiz, siz hiç zat üýtgedip bilmeýäňiz diýmek Gaýba, ýagny şundan beýläk bir zat gürlemek diýmek. Siz näme Hudaýmy? Hü? Ýa Hudaýdanam köp bilýäňizmi? Ertirki gün barada şu wagtdan et bilmeýäňiz Nur aga. diýip gürleýäňiz. Nur aga. Aýt agam. Salam aleýkum. Men Aleýkum talypla salam. häzir bir zat aýtjak, hadys aýtjak şu taýda. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kyýamat gününden öň şeýle bir ýolbaşçylar geler diýdi. Şol ýolbaşçylar ýalançy bolar we zulm ederler diýdi. Kim şol ýolbaşçylara ýalan sözlemeklerine, zulm etmeklerine kömeklik etse diýdi, şolam menden beridir diýýär. Kim şolara garşy diýýär, söweşse diýýär, olar meniň ümmetimdendir diýýär. Sahyh hadysdyr şol. Anasdan gelendir. Özüňizem Google-dan ýazybam görüp bilersiňiz. Şu taýda Allah pygamber zat diýip, pygamberjan zat diýip olar ýaly owadan gürlemek gerek däl. Na deýstwiýe, na sahyh dostowerny. Edýän zatlar belli, edýän jenaýatçylyklar belli, hemme zat belli na hadu. Bularam bular ýüzüni uzaýçak bolýar, ýüzüni ýuwýarlar oňlaý. Sizler ýalak bara podlizalar bir topar. Hemme kim bilip otyr kimiň nämedigini. Inşallah hemme zadyň wagty bardyr. Biz diňe Allaha umyt edýäris, Allahdan dileýäris we şeýle-de öz elimizden näme gelýän bolsa şony edýäris. Karynja mysaly diýýär. Şonuň üçin sen bärde näme diýip ol owadan gürleýäň, zat edýäň. Hemme kim bilip otyr şu taýda näme bolup geçýänini. Din, Allah daže Allah-da din, şeý daže diýýär-ä, din, eliňden geleni et daže diýýär, din, netijäni daže menden din. garaş diýýär. Hawa, konstitusiýada din erkinligi barmy bizde? Bar, dogrymy? Din erkinligi. Daže biziň ýurtda islam dininem doly ýaşap bilenok adamlar. Men özüm Türkmenistandakam, ýokarda Allah bar, ýalan sözleýän bolsam ertire çykmaýyn. Maşyny saklap oglanlaryň çalaja sakaly bolsa şolary zastawit edip köçede unižat edip sakalyny aýyrtýardylar. Uniženiýe dämi şol halk üçin? Talypçy, talypçy. Ýok, uniženiýe dämi Gürlesem. şol uniženiýe? Uniženiýe dämi şol? Birje sa şu diňle-dä indi men saňa aýdyp otyryn, uniženiýe dämi şol? E, Sen bir Bolýamy? raýatyňy e, uniženiýe dämi şol sakalyňy köçede süýrüp adamlaryň öňünde uniženiýe Evet. dämi? Mertebesini peseltmek dämi şol? Adamyň mertebesini peseldeňokmy sen şol edeňde şu zatlary? Bolýa sen köçede köçede stol goýup birje minut diňläýin ýaňy birje 5 minut gürläýin. Stol stolda goýup köçede meselem Santa Oňa Barbara söz ýok, stol ol goýup mertebesini bolýa. peselse. Braçan men 5 minut gürläýin-ä men bir sagat ýaňy diňledim bir zadam diýmedim şu wagtjyk gürlejek bolup otyryn. Şu wagt Santa Barbaraň öňünde sen bir stol alyp adamlary islama çagyryp bilersiňmi Türkmenistanda edip bilýäňmi? Gürläber gürlä. Edip bilersiňmi şony? Edip bilmeýän. Dogry ana. Metjitde töwhid barada aýdylýarmy? Göni aýt. Töwhid barada aýdylýarmy? Töwhid barada aýdylýarmy metjitde? Näme üçin Amerikada töwhid barada aýdylýar, tagut barada aýdylýar, şirk barada aýdylýar? Aýdylýar. Näme üçin bizde aýdylýar? Aýdylýar. Bratjan, men Türkmenistanda 6 ýyllap Aýdylýar bir diýýän saparam talypçy sypdyrman jogap. töwhid barada aýdylýar. Metjitde. Men 6 ýyl men gitdim bratjan şo taýda bir saparam men Talypçy, görmedim. seret sen Brat, diňe Aý juma bilen Aýmyrat, brat, Aýmyrat bar ymam hitrowkaly şol ymamy kanagatlanýaňmy? aýyrdylar wezipeden Wezipeden aýyrdylar şony, soň üç-dört aýdan täzeden ýüze goýdular. Näme üçin? Halkyň içinde gowy görlüp başlady. Sebäbi halkyň içinde olar gorkýarlar, biri awtoritet bolar, halkam muň yzyna düşer. Rezko alyp yza etdiler, ýere sokdular. Braçan, hakykaty aýt-ow bärde. Hemme kim bilip otyr. Şu taýda sen olaň tarabyny tutup otyrsyň. Wallahy, billahy, tallahy, Hiç kim hakyňy halal etmez çünki sen bärde ýalan gürleýäň brat. Egerde sen musulman diýýän bolsaň özüňe sen hakykaty aýtmak bilen mükellef. Düşünýän gorkýansyň belki aýdýansyň ýöne fitne salma bärde adamlaryň içinde fitne salma hakykaty aýt edip bilmeýän bolsaň çykyp Bolýa. git. Ýöne Bolýa. Allah razy salma brat. bolsun. Allah razy bolsun Talyp. Bolýa onda. Talypçy bolýa. Ýok. Aýdyň da Ýok, indi. gork. Ses giç barýar öýdýän Muhammetjan. Indi Saňa. Seret. Aşgabatda inte TikTok Talypçy. işlänok. Indi seret erkek ýaly gürleşeli gel. Men fitne Muhammet gowja VPN alyp geläý täzeden munyňa işlänok sen. Meňki işläp Muhammetjan. otyr o maňa näçe diýýäň o. Meňki Sesiň işläp birden gelip otyr gidip Nury. dur a hany. Hany aýt Men şu wagt gürlämok gelip. özüm o özüm gürlämok. Şeýlemi ýa? Talypçy Bolanda gürle. Ýok men Men gürläp otyryn men talypçy bir zat aýdýandyr diýip sesimi çykaramok. Diňläp soňundan gürlejek bolup otyryn how ýa sen özüň üçüsinem ýapyp goýduňmy? Ýok-ow häli dymdy ho-ol-ow. Boldy aýt sen. Ha ha men diýip otyryn-a talypçy bir muny diňläý diýip aýdyp otyryn-a şoňa olam hä berenok welin men doňandyr öýdüp otyryn-a. Ol Seret. mikrofonyny ýapdy ol. Diňläp otyr. Hawa Aýdyber. mikrofonyny ýapypdyr-da. Seret. Talypçy, menem aýtjak bolýan zadym näme? Bärde meň aýtjak bolýan zadym, ýaňky diýdi-ä, sen diýdi, fitne salýaň diýdi, sen hakymyza girýäň diýdi, halkyň hakyna girýäň diýdi, dogry dämi? Onda talypçy düşünýär-dä, talypçyny men birküç sanyk wideolaryny gördüm, meň öňümden çykdy, şu wagt sesinden tanadym talypçyňy. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň hadyslar şeriflerinden sahyh hadyslaryndan zatdan hadys aýtdy zat etdi welin ýöne mysal üçin kim kimiň hakyna girse hasapsyz ony jogabyny berer ahyretde berer şu dünýäde berer berer ony gitjek ýeri ýok ýöne Men mysal üçin ol alymlaň arka bu şu dünýäde kimiň hakyny iýýänleň men arkasyny alamok. Ýöne meň ýekeje aýtýan zadym bar ajysynam süýjüsinem çekişmeli diýýän boldy. Men şony aýdýan. A siz diýýäňiz Sen ýok. arkasyny çalyp otyrsyň a ertirden bäri. Näme üçin? Men men saňa aýdyp otyryn-a. Men siz diňe siz näme diýýäňiz? Diňe ajysyny görýäňiz. Diňe süýjüsini göreňzok. Aý süýjüsini türkmen telewideniýesi görüp otyr-a, berip otyr-a, bolsa-da bu bäş, bolmasa-da Nury 25 Pygamberimiz ýatlap aleyhissalatu otyr-a. wesselam näme kynçylyk çekmedimi? Hijre gitdi-ä. Paşti 11 ýyl, 15 ýyl hijre gitdi. Mekgeden Medinä hijre gitdi. Bolýa, bizem gürrüň bereli onda. Serdar Berdimuhamedow bilen Gurbanguly ataly-ogul näme ejir çekdi dänim biz bilemzok. Aýdany. Näme ajysy näme olaň olaň çekýän ajysyny Näme edýän bolsa gurban. Mango südünden ýogurt iýip bilenok Nury şoň üçin. Gurbangulam Gurbangulam Serdar. Olaram hasabyny berer agam. Mango Ýöne süýdünden beýdip ýogurt. Hindistan nämeli näme. Aý karoçi şo zatlary iýip bilenok şolar ýaly ejir çekýädä. Halkyň ejiri baka sizemä halkyňkyny göreňzok Abdul Adyl Muhammetjan. Halkyňkyny gören ýeriňiz ýok şu güne çenli. Onsoňam gelýäňizde olaň ajysynam bile çekmeli diýýäňiz. Näme ajysy bar olaň? Adyl diýip ýüzleniber agam. Adyl, bir ýerik gidende gyzyl haly serýärler. Gyzyl bir bir gezek ýa gyzyl haly sermedilermikä? Aýagy ýere basaýdymyka? Görülýändir, görülýändir. Aýagy ýere basandyr-ow şo gyzyl halyny goýan däldirler. Şeýdip ejir çeken bolaýmasa. Başga men äre ataly ogluň näme ejir çekenini bilemok. Bilemok. Näme ejir çekýärkä başga. Ýegenler islese Lebapdan Mara adaty watandaşlaryň minen reýsini Ol ataly ogul barada adamlary gürrüň düşürip edenok-a şu wagt özleri sen uçup diňe ataly gidibilýärler. ogul diýip. Şolar ýegenler edibilýärkä şolar Ataly ýaly oguldan zady. muşda tutyp çüýlejek Seň saňa şu wagt talyp talyp ýaman gowy zat aýtdy saňa sen halkyň hakyna girýäň hakykatdanam sen dogrulary aýdaňok we owadan gürrüň etjek bolýaň onam başaraňok prezidentiň tarapyny çaljak bolýaň adwokatlygyny etjek bolýaň özüňem halk diýen bolýaň Men hiç aslynda kimiň ol hakyna ýeke giremok. million Hiç sen kimiň halkam hakyna däl sen giremok. sen 100% Men saňa garantiýa bereýin sen 100% hökümediň bir ýerinde işleýäň. Meniň meniň kanagatym şol. Bir ýerinde işlemeseň 5 manat peýdaň şolardan Indi bähbidiň bolmasa gelip şular ýaly seret indi. zatlary gürlemeýäň. Indi indi seret indi töhmet atyp. Ha? A sen a Hakyma sen girmediňmi a şu wagt? sen däldigini subut et onda. Däldigini subut et onda. Nädip nädip subut etmeli ony? Waý, tap özüň mysal üçin kireý edýän bolsaň patendiňi görkez, kireý edýän diýdiň, patendiň barmy, hany, patentsiz-ä kireý Oňa etmek patent bolanok. gerek maňa hökman. Ha? Waý, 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 patentsiz kireý edip bolýarmy, onda senem kanuny pozup ýörsüň, ýene-de gidip bizi nämä çagyryp otyrsyň, o nähili bolýar onda? Kanun bar diýip otyrdyň häli, kanun, kanun bar bolsa näme üçin patentsiz kireý edýäň? Jogap ýok. Ýo jogap bar jogap hemme zadada bar bärde ýöne Kireý edýän diňe diýdiň ýaňy bir sözüňde meň gulagymda galdy. Kireý edýän bolsaň patendiňi görkez. Menem ynanaýyn şto sen hakykatdanam Onnoň hökümetde hawa işleýäň. ynandyň hawa men patendimi görkezdim saňa hawa onnoň sen nämäni kabul edýäň onnoň diňe meň ştoby hökümet adam däldigimi kabul edýäňmi? Men şonda eger sen çünki işsizligiňe göz ýetirýän çünki işsiz işsizler bizde kireý edýär patent açyp zat edip başga iş Hawa. tapman. Çünki sen hem Onnoň işe gidip hem kireý edip bilmeýäň. Aha. Sud ederdiň sud et. Onnoň sud etdim soň. O hakyma girdiň diýdiň-ä how nätdiň-aý öz aýdan zadyňy özüň ýatdan Ýok çykardyňmaý onnoň şu wagt? sud owa sud etdim onnoň onnoň bagyşla sorajakmy näme hakymy Hä ondan ödejekmi? soň hä ondan soň eger men sen sud etseň ondan soň men men seň hakyňa giripdirin bagyşla sen hökümede işläňok Ony diýip bir etjegiňe diýip diýjegiňi diýip onnoň soň ötünç sorasaň bolýamy Nury? Waý näme üçin bolanok adam ýalňyşyp biler-ä. Men zato diläp bilýän, seniň arkadagyň şonam edip bilenok how. Adyl, eşidýäňmi? Şonam edip bilenok. Men edip bilýän zato. Aýdyber. Adyl, meselem, sen şuny ýaly Nura sorag berýär, ýaňky hökümetde işleýäňmi şony ýa diýende, sen haça birazrak şo işlemeýäniňi ýa şony subut etjek bolsaň, birje kemçiligini aýtmaly bolýaň, düşündiň? Sen üç sagadyň içinde bir kemçiligem aýtmadyň. Akmyrat men Esasynda kemçiligi şaý. bar ýok diýemok ba ýöne men Aýdaý bir kemçiligini näme kemçilik. üçin aýdasym gelenok bilýäňmi kemçiligini näme üçin aýdasym gelenok men gowy taraplary bilen kemçiligini göresim gelenok ana talypçy bilýändir pygamberimiz. Sesi gidýärmi ýa maňa şeýlemi? Salatu wesselam näme diýýär? Bir adamyň 1000 sany häsiýeti bar bolsa, 999 Adyl internetiň gowy erbet işlänok. bolup, bir häsiýetem gowy bolsa diýýär, şoň bir Ýok indi pygamber aýtdy diýip bize biz näme üçin çekmeli ony? häsiýetini Pygamber alyň diýýär. aýdypdyr. Düşündik. 90 Halas. 999 sany Dogry häsiýeti erbet talypçy bolup biri gowy bolsa halk çekmelimi soň ony? Talypçyň sesini aç. Adyl Adyl VPN-iň çalyş gowy Soňra işlänok. Internetiň gowy işlänok. Eý Adyl Adyl. Onnoň Adyl Braça men men gowy men taraplar saňa bar wagty men men erbet sen tarap men wagty sen Adyl, aýdasym birje, gelenok. Adyl, birje, men men birje. sen diýen Bir zadyňa adamyň düşündim. müň häsiýeti bar bolsa Bolýa-da Adyl onda ine üç men häsiýeti dindar bolsun. adam däl indi meň Bir günäm näme bärde men näme üçin çekmeli ony häsiýetiniň Aramyzda aramyzda musulman dällerem erbet bar başga häsiýetlerini zadanam alma-da görenem gowy bar. häsiýetini al. Men näme üçin çekmeli indi? Şony aýt. Meň günäm näme bärde? Äý indi zara sen ol atlardan bas. Adyl saňa şuna sorag da ine meselem Men düşündim. Adyl sesim gelýärmi? Ha, onda sen hemme ýerde seňki Sesim 100% gelýärmi? gowy häsiýetler barmy? Gürläp otyr men Soň VPN barýan ýaly iş. Eý, häzir bar Ha. Adyl, ker bilen kör gürleşip oturan ýaly bolýar, sen bilen gürleşip oturan. Düşünersiň talyp Sesim sen. Sebäbi men bar sesim soň talyp gelýär bilen Adyl. düşünişip bilýän, ýöne bulara düşündirmek üçin nulýa etmeli bolýar. Talyp sen tapaýda gaýrat et dilini bizä tapamzok. Aý hawa onýalaklaram bar onnoň onýalaklara men güýjüm Şu mesele biri bilen. ýetenok da öyle. Braça men men sen diýen zadyňa düşündim. Sen diýen Onýa e, ýüz zatlara men o zadym sen ýetenok. Ylym sen diýen ýetenok zadyňa da. men düşündim. Ýöne meselem seret Ö- Ömer radiallahu anhu bar-a bir adamyň meselem bir adam aç diýip Hawa şonuň daş aýdyberdiň sen Ö- ulgamda. Ömer Ömer radiallahu anhu diýä şol e, halyf wagty näli bir Hawa adamyň hawa aç aýdyber aç gelip diýip otyr. a- aç diýip Bir açyk aç diýdiräk diýip şol gelýär. Şo bir adam aç diýip Allanyň öňünde näle jogap bererin diýip bilýäňmi şol o zadam bardyr ýagny kinoda-da çekdiler şol men Allanyň öňünde näle jogap Doňýan bererin diýip bolaý. Ömer radiallahu anhu şol ömründe Sonda. Ilden gelýär-ä görgüli. Eşdilýärmi sesim? Hawa. Arkadagyňa aýt-how, men aktiwistler bilen göreşjek bolýan, internetim Alýo. gowy işlänok diýip. Alo. Talyp bilen düşünişýän men problemada. Talyp. Näme? Aý boş Adyljan. Adyljan seniň internetiň tarmaz edip ugrady. Aha. Kasetaň çolaşyp şowurdady gaýtalap ugrady hälden bäri. Internet kafe baryp bolmasa ertir giräýsin. Girip çyk Adyl girip çyk Sesiň girip kesilip çyk gelýär. belkim işlär. Ýo, jadyly söz bar Berdi Arkadag Muhammedow şöhrat, şony üç gezek gaýtala açyp internet. Arkadagymyzyň Internet kesilmeýär. Arkadaga şöhrat diýeli. Serdar Watandaşlar jogap internetimiz berýär. düzelsin. Dur TikTogyň üstünden birazrak neme okaly bir bir sekunt garaşaýsam Hökman internet jogap berýär şolar. Ha, bir sekunt oturalım. Talypçy. Ýöne haçan jogap berýän sen gowy bilýäňä. Haçan jogap berýän sen bilýäň dämi talypçy? Allah aşkyna. Biz näme Haçan haçan diýdik? jogap berýän sen özüň gowy bilýänsiň diýýän. Biz Mara Ahyret ýetdik, sud bu edende Baýramala hökman ýetdik jogap öräne. berýär gitjek ýeri ýok. Aşgabada ýetip barýas Tejende galdyň-a dostum sen. Oturýar ol metjitde barysyny daşyna üýşüripdir. Oturyp Fatihany okaýar. Özem bir wideosynda gördüm Rossiýa kanaly interwýu berýär. Adamlar Arkadaga şöhrat, Arkadaga Talypçy şöhrat seňem şu diýende izdiwaç eden bolsun. Ýo. Şuňmy? Senem boldy spis ýazyň talypçy biziň Talypçy seňem şuny izdiwaç eden bolsuňmy? Näme izdiwaç Şumy etdim, seň näme ahlagyň diýdim men? talypçy? Subhanallah, näme diýdim men? Talypçy saňa sorag berýän. Näme diýdim? Näme diýdim men, bratjan? Şakka, şakka edip guduň içine ýitirediler gerek talypçy. Ýa, şu taýda men bir zat aýdasym gelýär. Meň Men sin e, wideo gördüm, aýdyp otyryn Arkadaga şöhrat, Arkadaga şöhrat. Rossiýanyň žurnalisti internet soraýar. doňana Näme diýýär? o meň internet Gurban gül ýaly işläp ýör o. Bir mut çykaraýynda täzeden gel Adyljan sen ýaman gaty yzdan geldiňä Hiç bolmaýa. hili oňonýala. Gaty irden gelýäňä. Täzeden gel. Gowja VPN alyp gel ýöne. Biz Nemeleý şo gördüňmi şol wideony Rossiýadan interwýu alan wagty hemmesi Arkadaga şöhrat Arkadaga şöhrat diýende näme diýdi Gurbanguly men bize gerek diýä şular ýalak şto biri wysхвалять eder ýalak diýä brat как может быть вот если он себя считает мусульманином как может человек сделать так чтобы его люди восхваляли Ведь вся хвала принадлежит только Аллаху. Он себя называет мусульманином. Он не мусульманин тогда получается. Ýalňyş aýdýarmy ýa şu taýda ýani men meni ubejdenýam şeýle akydam boýunça näle bizler adamlar şony washalat etmeli. Bizler ony prawitel biziň prawitelimiz biz ony emir biz oňa boýun bolmaly dogry ýöne biz ony washalat edip wyzwyşat etmeli däl dogrymy näme üçin ol özüni wyzwyşat etdirýär. Hudaýlaşdyrýar. Hawa, ana şol bolanok-a şol biziň dinimize daže dini birazjygam akydasy bar adam düşüner. Ne din zat ýok, hiç zat ýok. Swetskiý gusdarstwo Türkmenistan dogrymy? Swetskilik ýok-a hiç zat bizde. Hany swetskiý näme bar bizde? Bizde hemme prosto men bilemok bul oglanlar näme watan görýärmi, zat görýärmi kän ýa şoňa görüp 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 şo watan görüp hakykatdanam watan ýalykmyka aýdýar hemme ýeri. Talyp bu arada biziň prezidentimiz neme prezidentimiz däl to ýest joker prezidentimiz arada Gurbanguly Berdimuhamedow metjitde üç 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 yhlas bilen kulhualla bilen bir elham okady gördüňmi şony telewizorda Aý bir gördüm men bilýäňmi näli wideo gördüm ol bir özi oturypdyr halyň barysynyň daşynda eý men haýran galdym-ow sen eger-de Meçide geldiň Allanyň öýüne sen wysokameriýa näme edýäň oturda Hawa, hemme kim şo bilen taýda-da deň şo taýda oturmandyr. şo Yzda taýda otyrlar. daže özi ulumsylygyny görkezýär nähili adam eý şul adam özüne milli lider diýýär nähili lider sen how subhanallah sen hiç hili lider däl eý bilýäňmi Allah subhana we taala firawun bar faraon nähili sabyr et o zat etdi-de şoňa merhemetli şeýle bir merhemetli-de Allah ezze we jelle şoňa şonça zat edipdir şans beripdir-de şol firawun soňunda-da Öz ulumsylygy-da bilýäňmi, ol Musa aleýhissalamyň yzyna düşüp, deňizi iki ýarylan wagty yzyna düşdi-de, şonda Allatagala Hawa. näme etdi? Gark etdi. Ulumsylygy şonda, şolaň ulumsylygy bar bizde Gurbangulyda, ulumsylygy ol o zat edip bilenok. Sebäbi özi bir wagt Saparmyradyň elini ogşap-ogşap, şu wagt şu özüni görenini görkezdirjek bolýar adamlara, görýäňmi? Şol şol Şoň üçin negodýaý adam hiç haçan wlaýsta getirmeli däl. Şol adam Kibir. hakyky negodýaý. A Kurhanda-da geçýär-ä, Allah diýýär, men-menlik edýän kibirli adamlar halanok diýip. Kibirli-dä Hawa, bularam, ol şo faraonlaram ol ol kibiri bar şolarda. Men-menlik bar. musulmanlyga degişli ýeri ýok oň, Hawa. musulmanlyga degişli. Şo Allahyň dinine ol garşy gelip otyr-a hemme tarapdan serediňde. Adamda birazjyk bir dini zat bolsa, bilgi bolsa, bilip otyr, görüp otyr ol adamyň edýän zady islama hiç hili degişli ýok. Özem musulman edýär özüni. O zat edýär. Aýdyp otyryn aga, kemsidýär adamlary, şondan beter näme bolsun o adam, öz halkyňy kemsitmekden. Inşallah hemmesiniň hakyny sorarys, Allah Ezze we Jelle rugsat berse kyýamat gününe. Ýöne kyýamat gününe diýip garaşyp oturmaly däl, elinden gelýänçe Ali radiallahu anhu näme diýýär? Eger bir zulmy durduramýorsuňyz, bari ony duýuryn diýýär. Bizem duýurýas adamlara bilşimiz ýalak. Nädip edip sen meselem musulman diýjek adama, katory özüni Wa-perwih, wideolarda görkezýärler-ä, egilip, boýundan egilip, poýasyndan egilip salam berişini, adamlar salam berýär-ä şon ýaly, şoňa. Это это означает, что он не только себя возвеличил, да, он еще другого в ширк ввел. Это двойной грех. Başga birine şirk Ol çeresçur uly greh, ol musulman edip bilmez ony bir kaplya dini bolsa. Şunça şikaýatlary görýän adam bir gymyldy barmagy bilen gymyldamasa musulman edip bilmeýär ol düşündiň. Şoň üçin ýa sumnewaýus şto ştoto tam ýest w serce da kalbynda. Allahu alem no edýän häsiýetleri edýän işleri hijem deň gelenok neme dine din tarapdanam soňam Ýaňky Adyl doganymyzyň aýdyşy ýaly, meselem, pygamberem ýaşada diýýä, iýmäne zadam bolmady, alty aýlap hadys boýunça diňe ot iýip ýöräpdir, ol bul diýip aýtdy-da, sahyh, ol hak o zat. Ýöne biziňki swetskiý ýurda, dogrymy? Biziň ýurdumyzda musulman däl adamam ýaşap bilýär-ä, dogrymy? Ateist bolsun, Hindiden hindistanly ol başga idollara poklonýatsa etýän bolsun, hristian bolsun. Olara sen bir mysal berip bilmersiň-ä Adyl. Sen aýdyp bilmersiň-ä Muhammet pygamberimiz biziň aç ýöredi, sizlerem aç ýöränler çydaň diýip bilmersiň-ä, olaryň dini başga. Şonuň üçin demokratiýa uniwersal bolmaly, düşündiň? Hemmesine-de azatlyk bermeli. Baýlygy bölüşmeli, düşündiň? Ýene Gaty dogry aýtdyň. häzirki durýan biziň prezidentimiziň meselem Dur meňki doňanok seň w kawyçkah w kawyçkah w Seňki kawyçkah doňýan Nury efiriň. w kawyçkah biziň prezidentimiziň da w kawyçkah şonuň birazrak ýawmul kyýama barada ýakyny bolsa birazrak ubejdennosti bolsa şo durmaly şo ýerde da özem birinji şony çagyrarlar soraga soň arkasynda näçe million halk Ölüp giden milli ölüp giden adamlarym häzirki diri gynanýan adamlarym durup şikaýatyny şu amellerini ameläm ýokdur şonuň bermäne şu amellerini bermeli situasiýasyny şo kartinany göz öňüne getirse şu momentalny düzelip gitmeli şolam ýokda şo kellesinde şo ubeždýonnosti ýok şo günüň ubeždýonnosy ýöne ol hak gelýändir ol gün poetomu rebýata Eliňizden gelenini ediňler da. Możete dil tarapdan hereket ediňler, dil tarapdan getiriňler. Pygamberimiz salatu Inşallah. wesselam Aýt, näme aýt. diýýär bilýäňmi? Gürlesem bolýamy Akmyrat? Aýdan Adyl eşdilýär. Akmyrat. Seňki dogry doňýa Adyljan. Eşdilip otyr, aýdyber arkaýyn. Şu wagt sesi gelýämi şuň? Pygamber aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Meň gyzym bolubam arkaýyn bolma diýýär, dogry dälmi? Bar, bar şony ýazar, da znaýu. Mhm. Gabyrda gabyr azabynda hasabat berersiň, ahyretde-de ahyret azabynda çekersiň hasap berersiň. Meňki doňanok Süleýman. Doňýa how hälden bäri doňup dursuň Nury. arasynda ýitýär Adyljan, sesiň. Adyljan, seniň aýtýanyň näme bilýäňmi? Gelýäm sesim. Gelýä, gelýä, gelýä. Seniň aýtýanyň häzir, sen öýüňde wideo kameraň bar. Eşdilýämi Senem sesim? görýäň. Gelýä, gelýä Adyl, eşdilýä. Gelýä. Diňle. Seniň aýtýanyň, seniň öýüňde wideo Efiriň kameraň bar. doňýan Senem bolaýmasyn Senem Nury sen. Senem oturyp karoçe şol wideo kameradan görüp otyrsyň şto meselem ogry girdi öýüňe. Senem oturýaňda sen baryp Ine şu bilýäň zatlar şeýle bu zatlar beýle milisany diýip çagyryp bilýäň ýaman şo ýere ogry gireni görüp dursuň onlaýn gidip dur. Onlaýn gara onlaýn Ýol gidip alyp dur. bolanok. Sen şony görüp durup sen aý bolýa öýüňdäki öýdäki zatlary ogurlabersin ogurlap gutarsyn Ol ölensoň çeker-ä jezasyny diýýäň. Ana şol şol diýýäniň seniň häzir bilýäňmi? Hereket etjek däl, milisiýa-da çagyrjak däl, ýöne görüp dursuň zülümçilik bolup dur. Sen onlaýn görüp dursuň kamerada öýüňde aýlanyp hemme baýlygyňy ogurlap gidip otyr, puluňy, hemme zadyňy. Ýöne sen aýtýaň ýok, hiç zat etjek däl, öýi boşatsyn men gelip Aha. ýaşaryn diýýäň. Ýöne ölensoň ol özi jezasyny çeker diýýäň. Şo aýdýanyň bolýar seniň häzir. Bolýa. Muny çykardymam welin sesi gelip dur bir ýerlerden. Güýçli eken çykansoňam gepläp bilýän eken a. Hawa, interesno. Seret, häli aýdyp otyryn-a efirim ýöne ýere doňanok. Ataka edip otyrlar gapdalynda sely komanda bolup bar-a bu. Bi ýönekeý watandaş däl how hökümediň bir işgäri prosto aýdyp bilmeýäremdä köp zady. Şoň üçin Nury biz aga. muny aýtdyrjak bolýas ýöne ne stoýit. Eşdilýärmi How. sesim? Aýdyň Nemeleý aýdyň. zat diýjekdim. Biram bilýäňmi şo juma namazyndan soň menä kän gözi kän men her ýer barýadym-da juma namazyna. Her juma namazyndan soňra oturyp ol Arkadaga doga dileg edilýär. Şol din tarapdan hiç hili dogry däl şoňa delilem ýok aslynda. Näme üçin şony edilýär wot men şo interesno zastawiýat edip ymam her meçitden soňra Arkadagyň jany sag bolsun Arkadagyň şeýle bolsun arka näme üçin şony zastawiýat edip hutbadan soňra şol juma namazyndan haýsy biziň dinimizde barmy şol men bir Talypçy. Talypçy, sen Aýdyber. dinden tutýaň-da şerigatdan. Ýo men men aýdyp otyryn men Hudaýsyz prosta çöp başy gymyldaýarmy? Ýo bratjan diňle bir minut. Men din din tutamok Ýo men sen şo soragyma jogap ber, Hudaýsyz çöp başy gymyldaýarmy? Siz Hudaýdan öňe geçip otyrsyňyz-da bolup oturşyňyz. hiç gelek auzubillah auzubillah men hiç gelek şu taýda men gaýtam hakykat aýtýan. Men şu taýda ýalňyş bir zat gürledimmi? Men ýalňyş diýen bolsam şu taýda bir adam Hä, onda Şemalda Gurbanguly etýän gymyldaýar, onda Hudaý şemalda. etýä bolýa-da, hä? Şemalda gymyldaýar Süleýman. Süleýman, onda Gurbangulyň etýänem, Serdaryň etýänem, seni ursa-da, öldürse-de, zulum etse-de Hudaýdan diýip oturyp, onda näme üçin pygamberler göreşipdir-aý o zalymlara garşy? Firawuna Allaň emri bilen hemme zat bolaram. A belki bizem Allaň emri bilen çykandyrys onda. Biz bizem bilemizok-a. Biz bizem belki şu çykan adamlaram Allaň o ol Seň olary eliňde Hudaý däldir-ä getiren hiç bolsa bir bizem zat. Hudaý getirendir şoňa şoňa garşy. Nirden bilýäň? Ýok. Dostum seň eliňde ýa oň elinde däldir-ä Allaň elinde hemme zat. Biz edip ýören bolsak diýmek bulam Allaň rugsady bilendir diýmek onda. Sen Näme üçin edeýin bu diýeňde-de tarapdan? edibilmersiň eger Allah islemese. Ýok ony onyň dogry eger Allah islemese ýöne biz ine edip ýörüs diýmek onda Allah isläpdir onda. Allah Ezze we Jelle näme diýipdir? Pričina za wami, rezultat za mnoý diýipdir. Sebäp salyň we yzyny we dowamy menden diýipdir. Bizem do sebäp salýas, biz aýdýas, ýagny biziň güýjümiz şuňa ýetýär. Hakykat aýtýas. Ine, aýdýar sen daşary ýurtda gürleýäň. Aý, dagy nirde gürlejek? Oň içine barsaň sen sen bir sözüň üçin seni basýarlar, aýal maşgalalar zatlar. O Çary Goşanyň aýalyny zadyny hemme kişini aýal maşgala zadyny zorlajak diýmedilermi olaň? Zastaw edip Eý olaň bizä basaýan ýok. Ine menä şuma Türkmenistanyň raýaty gürläp otyryn bizä basaýan ýok. Sen sebäbi hiç zat hökümede garşy sen pozisiýaňy üýtgediň o sen diňe Näme hökümede üçin men hökümede garşy gitmeli gül ýaly ýaşap otyrys hudaýa şükür. Ana sen gül ýalak diýýäniň üç million halk ýaňy oglanlar aýtdy üç million ýurduň deň ýarysy daşynda eger-de halk gowy bolsady bolýa Ýa gez bolýa bolýa daşyna bolýa gitdi dur bratjan diňle dostum bolýa daşyna gitdiler ine daşyna gidýäler ine men görýän ine ýene hawa yzyna gelenokmy daşary ýurda maňa görlük däl dostum. Alajy bolsa gaýtmaz-a olar. Olaram gitýärler umyt diýip çykyp gitýärler öýlerinden. Ýok Ýöne şo daşary ýurtda-da gowy zat ýok-da, ýat ýurtdan şa bolandan öz ýurduňda geda bol Hä, diýmändir. onda daşary ýurduň daşary ýurduň problemasy bar diýip, meniň görkezýän zulmuma-da razy boluň diýjek bolýaňyzmy? Bärde zulum ýok, hiç hili zulum ýok. Alla tarapyn hemme bolýan zatlar ýer ýüzündäki bolýan zatlar Alla tarapyn gelýär. Ölümi görkezip diýýär, gyzdyrma razy boluň diýýär-ä, ölüm türkçede ölümi gösterip sytmaýa razy etmek diýilýär oňa. Bu tarapda Ýa ölüm dostum bar ölüm. senem bilmersiň ýa menem Temperatura bilmerin gezip ony ýatan diňe adama Alla biler nirde näme ölüm otaryp bar diýip nirde näme bolmaly. razy bol intägem sen gyzdyryp otyrsyň diýýär. Şon ýaly-la onda siziňkem-ä. Kurany Kerimde aýat bar, Allah Ezze we Jelle diýýär, Ne думай, diýýär, что творят беззаконники, diýýär, Он лишь дает время для отсрочки, diýýär, тот день, когда закатятся взоры, diýýär, не будет принято заступничество друг за друга, diýýär. Hiç Allanyň, diýýär, zalymlaryň eden zatlaryndan habardarsyz diýip pikir etme, diýýär. Ol ýalňyz, diýýär, şol şol günüň gelenine zat etýär, diýýär. Şo gün gelende, diýýär, hiç kime hiç kime garşy zastupnичество näme bolýar-aý? Söz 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 aýtmana haky bolmaýar, diýýär. Biz biz eger-de hemme zady Allahdan bilsek, hawa, elhamdülillah, Allah Ezze we Jelle hemme zady görýär, bilýär we eşidýär. Ýöne Allah Tagala bize-de adamlara şans berdi. Biz özümizi üýtgetmesek, Allah Tagala Kurany Kerimde näme diýýär? Waistinu Allah ne menýaýet položeniýe lýudey, poka lýudi ne menýaýut sebä diýýär. Eger-de Allah Tagala Aý diýýär, Allah Tagala diýýär, seni diýýär çalyşmaz diýýär, sen haçanda özüňi çalyşmasaň diýýär. Şol ýetikmi saňa, ýetikdämi şol aýat? Aý sag bolaý gowy zat aýtdyň ana. Biz özümizi üýtgetmeli birinji. Bazarda hemme zat bilýäňmi näme üçin şul başlaýar sebäbi biziň halkymyz özümiz Alladan çykan dinden çykan hemme bozgunçylyk şu halkdan gelýär birinji dogrudyr men bilýän ýöne olaram üstünden basýarlar düşünýäňmi bizler näme hemme kim günäkär şu dünýede günäkär adam ýok günä günäsiz adam ýok ýöne bizler birazjygam bolsa rahat ýaşa men Amerikada ýaşaýan men garnym dok Allaha şükür öýüme-de kömek edýän, garyndaşlaryma-da, lýuboý adama-da kömek edip bilýän, elhamdülillah. Men näme şu taýda özüm bilip ýaşap, pikir edip, näme gerek maňa şu primoý efir, näme girip men şu taýda obsuždat edeýin şu temany. Men ýüregim ýanmasa öz milletim üçin, öz watanym üçin janym ýanmasa men näme üçin şu zatlary gelip şu taýda aýdaýyn, şu zatlary pikir edýäňmi? Ýa-da şunça adamlar ýatman primoý efir açýar, zat edýär. Bular näme Pul alýar diýýäňiz, zat edýäňiz. Bolýar, belki pulam alýandyr. Ýöne pul alýan adam şunça jan edip, ýüregini ýakyp şeýdip aýtmaýar, hiç kime düşündirmeýär, şony bir zat düşünäýiň. Hemme zat pula bitmeýär, jan agam. Adamyň içinde ynsap bar. Şu taýdaky oturan adamlaryň köpüsinde ynsap bolany üçin şu taýda gelip aýdýarlar şu zatlary. Aý Eger-de şo kim aýdyp bilýän bar bolsa men berjegaý şo puly. Şo puly aýdyp bilýäniňiz bar bolsa. Pula hiçsem aýdanok şul aýdýanyň baram wat içindäki Şo ýürek ody ýanyp dur ýurtda bolýan zatlara. Birem pul üçin aýdanok. Ýöne pul üçin aýdyp biljegiň bar bolsa, men diýip eliňi galdyryň, 500 dollaryňy men berjek aýda. Iphone-am ýok. Dostum efirden aş türkmeniň Türkmenistanyň öz raýatynyň içinden gollaýan bir bam sen şony aýdany bir az. Edýänimiz Türkmenistanyň öz hak içinden bolsun, seni gollaýan edýän barmy işimiz hak bolsun, hakykat Efirde bolsun. 77 sany adamyň barda gollaýan barmy seni? Saňa saňa onda şuny ýaly jogap bereýin. Eger Alla biziň ýanymyzda bolsa, tutuş dünýä garşymyzda duranda-da zyýany ýok. Düşündiň? Allaň özi kömegini eder. Allah Allah Eger arkaňda sen dursa dagy näme? Allah eger tarapyn sen hemme zat bolýar. Eger sen tutuş dünýä meň ýanymda dursa, ýöne Hudaý meň ýanymda durmasa, meniň gazanjak galam ýok, düşündiň? Biz şoň üçin hak, hakykata garşy göreşýän bolsak, diýmek, hakykatam hak, hak üçin, Alla üçin. Hak, Allaň bir ady, düşündiň? Şoň üçin siz garşy gidýäňiz, siz Hudaýa garşy söweş alyp barýaňyz şu wagt. Bilýäňmi sen şony? Okaýaňmy Süleýman aşakda ýazyp oturanlary? Ýa, gollaýas diýýän-ä hemme kişem gollaýa, gollaýanlar bar eken diýmek. Siz siz öz ýanyňyzdan a arkaýyn ýaşaýberiň şony ýaljak pikir ediň dänim. Ýöne wagty sagady gelende waý diýip galaýmaň bolýa. Waý, nähili boldaý bi? Wiý diýip galarsyňyz ana şonda bilersiňiz. Siz dowam ediň öz kör açkyňyzy dakyp, o swarkaň açkysyny dakyp geziberiň hiç zady görmän. Ýöne biz şol şol hökümediň düzelmegini isleýäs. Düzelmek islemeýän bolsa bu dobry. Boşatsyn geljekki talantly, ýiti zehinli adamlarymyz ýurduň içinde-de kän. Süleýman, men bara brat, saňa ine erkek gürrüň aýdýan, şu Amerikada ýaşaýan-a, köp adamyň göwni ýetenok Amerika. Ýöne Amerikada her adam öz boýunça, her kim isleýän durmuşyny ýaşaýar. Isleýän adam barýar maşyn alýar, samolýot alýar, hemme zat mümkinçilik. Şu mümkinçiligi döretmek üçin gaty kän zat gerek däl. Bilýäňmi, şuny başyny başlasaň halk üçin hemme zat yzy gelýär, ýöne edenoklar şony. Näme üçin edenoklar? Gorkýarlar sebäbi halk birazajyk Garyn doýsa zat etse, daşary ýurda gidip görse zat etse gözi açylar, bular kän talap edip başlarlar. Şondan gorkýarlar. Bular özleri iýip iýip iýmegiň aladasynda halky iým iýdirmejek bolýarlar. Bir krandyň daşyna geçipdirler bara, şo krantdan damja akýa akýa, soň agzy dolýa, şo agzyndan akan damjalar halka barýa. Şeýle şo derejä ýetdik şu wagt. Alla ýalkasyn eý oglanlar men sizleri ýaman distwitno Alla üçin gowy görýän aýdýan hakykatlaryňyz Distwitelno et ýüregime jüňk bolýa meniň-ä. Her wyždanly, ynsaply adamlaryňam ýüregine jüňk bolýandyr. Ine bular ýöne halka garşy göreşýärler, haka garşy göreşýärler, zalymy goldaýarlar, taraplaryny belli edipdirler. Elbetde taryhda-da beýle adamlar bolupdyr. Ýeri gelende mujize görkezseňem-dä şulara pygamberler görkezipdir-ä mujize. Şony görkezseňem ynanmandyrlar. Ynanmajak ynananok. Zalymyň ýanynda durjak şonda-da durýa. Şoň üçin Alla beýikdir. Wagty sagady gelende inşalla bu zulum gutarar, alyp çykarsam we demokratik jemgyýeti gurarsam. Ýöne Süleýman sizlere-de düşünýäs. Sizlere-de belki başlyklaryňyz, hojaýynlaryňyz basgy edýändir, ediň diýýändir. Ýöne niže trawu diýilýär bir. Göreşiň, göreşiň, bilýän sizem çaga eklemelisiňiz, maşgala eklemelisiňiz ýöne niže trawu bolubam gezibilýäňiz. Edýän, göreşýän kişi bolubam gezibilýäňiz. Beýdip ýakaňy gaýşardyp iň öňe çykmak gerek däl. Düşdüň? Ertirki gün halkyň öňünde durup bilmeýäňiz. Men size häzirden aýdýan, durup bilmeýäňiz. Çünki ýetjek derejesine ýetdi, menem analiz edip çykdym şu ýola. Ýetjek derejesine ýetdi. Dawno geçibem gitdi liniýasyny. Şoň üçin halka garşy göreşmäň-ow. Halk sil ýaly zatdyr. Bir bir aýaga galaýsa öňünde hiç hiňiz durubilmeýäňiz bara. Gördüňiz-ä goňşy döwletde Gazagystanda halk aýaga galdy. Aýyrdylar-a Serowny Nursoltan Nazarbaýewi aýyrdylar iň bolmanda şoň heýkelini ýykdylar. O benzini galdyrypdylar, bahany yzyna gaýtardylar. Nu wsýo taki halk halk bolýa. Bir köçä çykansoň polisiýalary urdular, bir giden wideolary bar, organ işgärlerini urdular. Biz islämzok şonam, olaram biziň watandaşymyz, ýöne Eger siz bize dözümsiz hereket etseňiz, bizem size şon ýaly bolmaly bolýas. Biz asudalyk bilen para, şu günjük wideo çekip aýtdym. O bize demokratik usulda beriň mümkinçilik. Näme üçin etmäli biz? Beresleri gelenok. A onda biz gaňyryp alarys bermeseler. Düşündiň? Bermeseler gaňyryp alarys. Ýöne o wagt oýam başgaça gürleşeris olar bilen. Düşündiň? Eger biz bilen, halk bilen ylalaşyp bir stolda oturyp bilmeýän adamlar bolsa biz näme üçin ony Heh, gidiberdiňmi? Gidersiň. Talyp saňa biri aşagdan Daýanç diýen biri ýazypdyrda her kim öz pikiri Alla halady bolandyr jogap beräý zat diýipdirda dogrymy diýip ýazypdyr soň Talyp ýalňyşýanmy diýä aýdaý diýä. Görmedim men-ä ýazanyny. Ýok men okadym şoňa rulda zatda bolsan diýdimda ýene-de şoňa. Şu taýdan bara şu Türkmenistandaky hukuk organlaryna seslenýän. Siziň bara bu günüň hem ertiri bardyr. Siz şu diňe şu günlük ýaşaýan diýip pikir etmäň. Şu dünýede-de bolmasa-da indikide ahyretde jezany çekersiňiz. Şonuň üçin edýän hereketleriňizi pikirlenip etgin. Ynsapyňyz bolsun azjygam. Eger-de bir azjygam imanyňyz bolsa, Açyňda Kurany Kerim okaň we Allanyň kelamyny görüň näme diýýär Allah Tagala şu dünýeden soň ölümem bardyr şony ýatdan çykarmaň we siz näçe halka zülm etseňiz indiki ahyretde-de iki elimiz ýakaňyzda bolar şonam ýatdan çykarmaň ölmersiňizem diýip pikir etmäň sizden öň gelenlerem siziň ýaly zülm edenlerem bardy şolaram ölüp gitdi şoň üçin Allah Tagala ýörite görkezdem siziň ýalaklary näle edip jezalandyrýandygyny şoň üçin pikirleniň. Ol biriniň aýalyna zadyna baryp azar berip eýdip beýdip eýdip kösemek nämä gerek o birazjyk wyždanyňyz bolsun wezipe diýip ölüp baraňzok iň aňryňyz Mullikow ana basylyp gitdi iň talkowyňyz şoň üçin pikirleniň ertirsi gün näme bolar biz bolmasak Allatagala soragyny sorar sizden şoň üçin gaýrat ediň birazjyk ynsapyňyz bolsun. Sagja bol sagja bol minnetdar şu Mulikow daýyn gaty talkow gezdow dokuz ýylmy on ýyl oturdy wlastda welin Aý, dokuz gezekmi, on gezek daýyn şo berk käýinç aldy-da. Berk käýinçden soň obyçny işden kowulmaly, o kowulmady. Onsoň gaýlarda şeýle bir düşünje emele geldi. Aýna biziň ministrimiz gaty talkowy, dokuz gezekmi, on gezek berk käýinç alsa-da işden kowanok, kowup bilenok diýmek diýip, gaýlar bir şeýle bir edenini edip goýanyny goýup gezdiler-de. Mulikow basyldy welin, men şo wagt Türkmenistanda, 2019-da Ýaňky neme gaýy ýok köçede. Bir aýmy, iki aýlap köçede gaýy görmedik how. Bary ýygnaldy. Bary. Onsoň protokolsyz çykman başladylar. Çyksalaram diňe jezany ýazýarlar. Hiç hili şofýorlar aýdýarda, eý, biram ylalaşyga gelenoklar-eý, diňe ýazýarlar-ow. Şu ýaman häzir bolup sürüň zat diýip biri-birine aýdyşyp, adamlaram gördüňmi, srazu şoňa görä neme etdi. A soň ondan iki aýdan soň täzeden ýene öňküňkilik diýdiler, Çakyýew geldi, ýene öňküňkilik. To ýest Sistema çüýrüklik ýokardan gelýälaý. Düzedeýin diýseň ýaman gowy düzedip bolýar. Parahorlugam ýatyryp bolýar. Ogurlugam, jümrüligem ýatyryp bolýar. Işe gireňde pul alman obyçnyý işe laýyk kadrlary alyp bolýar. Hemme hemme zadam bilýärler. Prosto bilemok. Bilemok bu halkymyza näme üçin bular ýaly ýamanlyk edýär bu hökümet. Näme üçin bu dereje duşmanlyk edýärler? Möwlükow ýaly köp oturanlaram käwagt zakuska goýýarlar hökümet. Zakuska üçin edip goýýarlar. Näme üçin? Sebäbi bir dolgy oturyp oturyp bir awtoritet gazanan soň özüniň özüniň şo işdeşleriniň ýanynda şonam alyp bu häzirki ogluna berensoň wlasti bir ýyldan şak edip basyp görkezip meselem oglumam şeýle zatlar edip bilýä diýip şuny awtoritetny adamam aýyryp bilýä diýip aşakdakylary gorkuzar ýaly düşündiň. Munuňam wlasty bar, mülki bar elinde, şun ýaly awtoritetnam aýryp bilýä diýip eder ýalam edip görkezýäler ony düşündiň. Sortirowka etmez ýaly-da ýaş-ýaş kadrlary. Tim bolýa. Ýok, Gurbanguly aýyrda ony neme. Köp köp oturansoň, ýok, köp oturansoň, wapşe w celom aýtýan, daže Gurbanguly aýran ýagdaýynda-da, Serdar aýran ýagdaýynda tapawudy ýok. Prosto titreder ýaly-da başgalaryny düşündiň. Bir ýaşokrak birini Oň üçin aýyrsaň, däl, ony bar-a, ony men saňa aýdaýynmy? Podowka bolýar psihologiçki düşündiň. O taýda duzak gurdular oňa-laý. Öldi habar çykanda şol Çary goşa dagy bilemok, ilk-ä Çary goşany ýygnadylar, soňam ony ýygnadylar. A ýöne şo öldi habaryny ýaýradan şomuşyn, ýerine göz dikenmişin içeri işler ministri. Aý karoçem şon ýaly sebäp bilen aýyrdy ony ol on esse aşipka goýberende-de aýyrmady ony. Ondan öň ýegenler bara gaýlar urdy, ýegenler edenini etdi welin şolaň hemmesinem ýapdy o Mulikow. Oň üçin hiçsinem aýyrmady. Ýöne şu sapar özüne ihanet etdi diýip hasaplady we şoň üçinem aýyrdy. A tak halka ihanet etdi, öňki berkäýişleriň hemmesem halka ihanetdi. Onda aýyrmady. Çünki halkdanam beter özüni beýikde tutýar o prezident. Beýikde tutýar, gaty beýikde tutýar. Duruşy, öňünde ministrleri egildirişi, hawa, metjide girende-de daže ýa daş-töwereginde yzynda oturýarlar. Ýa-da samolýota, uçara münüp bir ýere gitjek bolsa, ministrleriň durşuna serediň, birinji klas okuwçysy ýaly setir bolşup, ellerinem deňje çarpyşyp. To ýest bildigiň faraon dary, faraon. Şo faraonam ynha söýýän diýýär, ine adyl diýilýän oglan. Söýýän men diýýär, şoň kemçiligini göresim gelenok diýýär. Eý Allajan. Allah iman bersin ilki Men bilen. faraon söýýän diýdim. Nury Biziň näçe biziň görüm beýdip töhmet atýaň. biziň gözümizde faraon, senem şoň söýýän diýdiňä, men kemçiligini aýdasym gelenok diýdiňä. Diýmediňmi ýaňy? Bolýa seň imanly Gitdi bu ýene. diýip ýören Adiljan. adamlaň barda seret Öpeniň oňaraýda o indi düşünişip men bolanok sorag aga. bereýin-ä. Sesiň gidýä arasynda. Adyl. Ber soragy, soragjygam bar bu gulumyzyň, guljagaşyň. Pikirjigem bar özüniň. Ýa beýdip töhmet aýtmasana biderek ony. Ruslan çagyrsana neme Nury ine şolam Adyl ýalydylaý Özüňden söýüp ýören. gurnamasana. Ýo, nesip Nury. bolsa Adyl ýene bir Onýa 4-5 sapar gel efirimize, senem aktiwist bolýaň aý nesip. Özüňçe kabul etmesene wahabistlaňky ýaly. Aý, men-ä wahabistligiň nämediginem Seret, bilemok-aý. men saňa bir zat aýdaýyn. Ine siziň adalat bar diýip ýören Mhm. Gitdi ýene. Adalat bar diýip ýören döwletleňizde ine mysal üçin. Hawa. Eşidilýärmi? Eşidilýär, aýt aýt. Bu siziň adalat bar diýip ýören döwletleňiz diýen. Şomy siziň adalat diýip ýören döwletleňiz ne? Ew bu Berdişkany gowy görmekden wara gürleýiş tony Berdişka ýaly bolupdyr. Adalat bar diýip ýöreýäňiz-dä diýip. Halkymyzyň hasabyna baýamagyna ýol bermeli. Mundan beýläk-de 45. Ýagny bu kyýamat gününe her kim söýeni bilen bile bolar diýip. Hawa. Allajan o dünýede dowzahda bileje tans oýnaň. Hawa, lezginka oýnaň. DJ-çilik ediň. Ony bir Allah bilýändir ýöne kim dowzaha düşer kim jennete düşer. Hawa, hawa. Ony Ýöne hiç sen kim ýalak, bilmeýändir. sen ýalak göz görtele, sen ýaly göz görtele hakykatyň garşysyna göreşýän adamlaryňam bar-a jennete gitmejegini aýdybiljekler. Demelerem bar ýöne Adyljan şona düşün. Jennet dowzahdan başga Arafda galanlaram bar Arafda. Jennete-de gidip bilenok, Bu dünýäde-de galyp bilenok, öbür dünýäde-de arada galanlaram bar, melekler. Aý-waý, özüňizçe ýöne ylymymyz kak budda soňky derejä ýetendir diýip pikir etýänsiňiz welin ýöne samouçka okap kak budda hemme zady bilýändirin öýdüp oturmaň-ow. Oh, Adyljan sen geldiň welin biz bara garaňkyda tümükde otyrdyk ony aýdynlan aýdygaý intägem sen bar ekeniň. Men bilýän diýip gürlämok. On ýalak ýaňsa çekip samsyksyramasana Nury. Ýa ýagtyltdyň bizi gaty erbet tümlükden çykardyň minnetdar saňa Adyl. Hawa Adyl, şeýle-dä. Adyl. Haçaba bir iki sany kemçiligem bir öwrendany şony aýt soň gelip bize. Düşündiň? Haçaba Hawa. bir sanyjyk sebäbi gara seniňki ýalam ýene biri bar režimi goldaýan. Şol hemişe gelip aýtýar bize. Mende bar kemçilik diýýär, Türkmenistanda internet ýok diýýär, aýlyklar arzan diýýär, az diýýär. Aýlyklar az, internet ýok diýýär, pes diýýär. Haça bir zat bilen gelýär, düşündiň? Senem bir iki sany haça bir zat aýt, bir iskrini ýüregiň päkize bolsa gelip aýt bize. Şunýa şunýa zatlar bar, oglanlar geliň şony düzedeliň diý, halka bähbit, bähbitli bir O iş edeliň zatlary diý. siz aýtsaňyzam, aýtmasaňyzam o zatlary bizden ýokardakylar hökman düzelderler, ony problema däl. Ola bir Aýtmasaň ikinji nädip düzelsin, Ene adam boýun aldy bizden ýokardakylar diý. Hawa, boýun alypdyryn-da. Indi siziň siziň şu wagtky bar ha, adalat bar Bizden diýip ýokardakylar ýören diýdi ýeriňiz bar-da, gördüňizmi? dogry dälmi? Nury, Tarypçy, Etdil organ Akmyrat, işgär. Floki, boldy men organ işgär diýde sen şeý diýde hasap ediber. Siziň ine ösen döwletler bar, Ýewropa Men-ä bizden ýaşap ýörsüň. ýokardakylar diýibiljekgäl ýönekeý Hawa, raýat bolsam. Gala, galboýlaň Ýok biz aýdýar döwletleri biz bar, aýdýar Nury dur. lezbiýankalaň döwletleri bar, pituhlaň döwletlerinde ýaşap ýörsüňiz-de, adalat bar, erkinlik bar diýip götüne sikdirtip ýörenlerde ýaşap ýörsüňiz-de, dogry dälmi? Indi maňa aýtsana şu Amerikamy adalat bar diýip ýören ýeriňiz, Ýewropamy adalat bar diýip ýören ýeriňiz, Türkiýemi adalat bar diýip ýörsüňiz. A ýöne näme üçin ina Izraýyly, Izraýyl Palestinany kül edip ýören näme üçin kömek edenok? Olary näme üçin gollaňzok? Olary näme üçin gürläňzok? Indi men saňa seli ansiklopediýany açmaly bolýan-da dostum. Aç hany. Açaňda-da sen hiç zat açmaýaň on ýaly zat sen sebäbi öz Ýok. bähbidiňi bilýäň. Sen sen birinji klasa, saňa häzir men onunjy klasyň zadyny gürrüň bersem seň biliň almaýar. Ýok, Nury, Nury, ýaňy sen Adyl, ýaňy sen özüň aýtdyň-a ýaňky bir patsan geldi sen aýtdyň. Ty çö diýdiň, sen türk diýdiň-ä, ty çö diýdiň, nos suýoş w turkmenskiý dela diýdiň-ä. Sen näme bizi indi burun sokdurjak bolýaň mežnarodny başga ýurtlaryň içine. Sen soksaň bolýar diýdä ýaňy Nury, hemmesine girseň bolýar diýdä. Öz-özüňe prtiworečiş sen. Sen sen özüň özüň zapret berýän zadyňy itekläp otyrsyň-a bize häzir sen, düşündiň? Amerika bilen Türkmenistanyň tapawudyny aýdaýynmy adalakda? Men şu wagt rezki sen bir bir sekuntda aýdaýyn. Men şu wagt Amerikany kritika edip bilýän, prezidentim kritika edip bilýän. Izraýyla edýän söweşi barada-da kritika edip bilýän. Sen Türkmenistanyň prezidentini kritika edip bilýäňmi? Rezki aýt şu wagt. Ýok, Men edip Amerikada bilemok. ýaşaýan, adalatlyk barada gürleşdik dogrymy? Sen adalatlyk. Näme men şu wagt saňa men Amerikany hökümetini kritika edip bilýän. Sen edip bilýäňmi? Ýok, edip bilemok diýdim-ä men hawa, indi. Boldy onda ine, ine biziň tapawudymyz şul. Men hökümetimiň Amerika, men Amerikada ýaşaýan, inşallah şu taýam raýaty bolaryn. Men şu taýda öz hökümetimiň, Amerika hökümetiniň edýän işlerine närazyçylygymy bildirip bilýän. Ine meň şul edip bilýän zadym şul. Men oň bilen baryp görüşip bilemok şolar bilen. Dogry dälmi? Ýöne men ine şeýdip primoý efir açyp Amerikanyň hökümetini ýamanlap bilerin. Ýöne sen şonam edip bileňok. Ine biziň tapawudymyz şul bratjan. Şoň özem ullakan zat. Şoň özem Düşünen ullakan. däldir as. Ýa ýa gaty gowy düşünýän o zatlara. Ýaňsylama gerekdä. Gowy zat düşünýäniňem bir gowy zat. Ýagny Ýöne bärde bir bärde sagadyň bar soňunda köp düşünseň zatlar gowy zat. bilen käbir zatlar bilen köp zatlar garylyp otyr bärde-le. Başga zatdan ondan alyp muňa mundan alyp muňa garylyp otyr bärde. Hemme zat Essalamu aleýkum. podrobny gürleşilenok-laý bärde. Waleýkim Polit Hiç zat polit garlanan ýok, polit Adyl. polit Men oýnanok bormy indi politda? Polit polit hemme zat oýnanok bormy? Hawa, hemme zat bilýäňmi nämäň üstünde aýlanyp ýör? Söz azatlyk. Wsё. Biri Hawa. ekonomist, ekonomist tarapdan barýar, biri finans, biri prosto kakoý-to başga lýuboý bir lýuboý şikaýaty bilen ýöne hemme zat söz azatlyk. Üns berseň gara hemme zat söz azatlyk. Olam aýtdy, Türkmenistanda men saňa başda hemme aýtdym. zat gül ýaly, gül ýaly Türkmenistanda Hudaýa şükür hemme Seret Hawa. söz söz azatlygy näme üçin gerek bilýäňmi? Ortada problema bar, ýöne şony gepleşmek gerek. Gepleşmeseň o problema çözülmeýär. Birinji ädimi gepleşmek. To ýest söz azatlygy. Birinji ädim şol. Şo ýokmy, galan zatlaň hiçisem çözülenok. Düşündiňmi? Toplanyp gepleşmeli ine näme üçin mekdeplerde-de edilýär a synp sagat bar ýa mugallymlary çagyr ene-atalaryny çagyryp gürleşýärler. Üns ber şu zat bolmasa biraz düzelýärmi öz-özünden? Okuwçylaryň arasynda biraz düzelýärmi edilýärmi Annaň mekdepde? kyrtabat edeniň bilen indi şo Şonuň zatlary üçin edeniň bilen näme düzelýär annaň? A şundan başlaýa hemme zat Adyljan düşündiň şundan başlaýa biraz diýmeli An eşidýärler näme ýokardakylar. düzeltdiňiz o bir giden döwletlerde köş bir giden döwletlerde Adyl şeýdip kyrtabat edip Adyl ýörsüňiz haýsy Adyl biri gara düzeldi? Seň prezidentiň 30 ýyl oturyp näme düzeltdaý? Ýok, sen geplemeseň, men geplemesem, Zat o düzeldi geplemese otyr. näme düzelýär? Düzelip otyr Hudaýa şükür Adyl näme gara Adyl düzelenok. eger eger sende eger sende häzirki hökümete bolan mneniýa oňat bolsa hüsnü zem diýilýär arapça düşündiň. Hüsnüzzem oňat mneniýaň bolsa häzir hökümet barada, soňam Türkmenistanda internet barlygyna sende konkretno ynanýan bolsaň, onda şu ýerdäki oturan komitetlerem hökümet diňläp otyr biziň şikaýatlarymyzy dogrymy? Seniň mneniýaň olar barada oňat bolsa, onda düzelmeli hemme zat. Bizi eşidip oturandyrlar-a häzir dogrymy? Sen internet bar diýdiň-ä Türkmenistanda hemme zat işleýär diýdiň-ä. Eger şo şikaýatymyzy eşidip düzetmese znaçt impotent. Wsё işlän ýok nelegitimno düşündiň işlän ýok ignoriruýet wot i tebe otwet. Ýo ol otwediňe men otwet däl-aý onuň sen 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 men näl kabul edýän seň şu aýdýan zatlaryňy bilýäňmi Akmyrat sen näme şuwagt gürläp oturan. Hawa hökümediň impotent bolsa biz günäkär däl diýip. Ýok ýok men ony diýjek bolamok siz bara hä diňe bara öňdäki döwletlere seret Ýaňyz we hemme zat bilýäňmi ösen döwletlere seredýäňiz we diňe şo ýaňky diýşim ýalak minusyny görýäňiz boldy. Sen Diňe şo dine minuslaryny dine gözleýäňiz. Size bara siziň isleýşiňiz ýalagam bolsa-da hä hemme zat. Siziň isleýşiňiz ýalak bolsa-da siz şonda-da näşükür bolarsyňyz, şonda-da Hany närazy ilki bolarsyňyz, et, ýurdy ilki ýamanlarsyňyzam. etsinler, ilki etsinler onsoň ondan ondan soň Şony görler. etsinler Adyl Et. soň göreli. Şöyle Aý, efir aý. toplanarys. Senem Bolýa-laý, görersiň. et, Ilki etsinler. Edenler edenlerem malaý hany şo ýaňky aýtdyňyza basylyp gidenler şo edenler şo baş aýlanyp tagtada däliräp oňa muňa ýapyşyp ýatdylar ana iň soňunda götüne sikip goýberýärler a onuň etseňem şon ýaly edýäda baş aýlanýada şo sebäp bilen ýokardan kontrol edýäda. Düşünmedim kim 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 basyldy kim etjek boldy düşünmedim Ana aýdyň. Mulikow basylyp gitdi mesirgäp mysal üçin. Özüçe bir zatlar gurnap özünden ýaňy gürleşdiňiz-ä. Özünden gurnap özüçe halka hiç zat duýdurman prezidente özüçe edişdirip edişdirip mesirgäp baş aýlanyp başy basylyp gidenler bar-a bilip otyrsyňyz-a. Olar Hä indi sen edip senem otyr tassyklaýaň dämi şo wakany? Prezidentiň ýerine Hä? geçjek boldy. Kim prezidentiň ýerine geçjek boldy? Mulikow şony şony tassyklap otyrsyň Mulikow dämi şu wagt? prezidentiň ýerine geçjek bolanok, ýalan sözlemesene Nury. Näme etjek boldy? Mulikow başga işler boýunça kemçilikler boýunça çykarylyp basyldy ol. Nämäň Ol ýaly esasynda? o ýerine geçjek bolup näme o Nämäň bärde näme esasynda o basyldy? köçede bagyşla welin köçede satylýamy o tagtlar ýa köçede ýa futbol oýnaýaňmy sen maňa Bolýa sen näme Herhalde esasynda basyldy aýt İçeri maňa. İşler ministri hemme zatdan Şu habarly kän o boldy. zatlar näme men bärde aýdyp saňa o. Goý. Hemme zady Sen aýdyp onda näme üçin bärde mesirgäp diýdiň aý şu aýdanyňda wagt düşünmedim mesirgäp aýdanyňda diýdiň. aýtmanyňda size bärde kabul edeňzok peýdasy barmy ondan bärde. Ýok Siziň onda näme üçin sen maksadyňyz şu wagt mesirgäp diýdiň oňada wolýa berildi bolýun mesirgäp diýdiň baş aýlandy diýdiň nämäň esasynda diýdiň onda ony. Hawa sizede şon ýalak häzir siziň isleýşiňiz ýalak we size meňzeşleriň isleýşi ýalak hemme zady etseňdä mysal üçin-de Boldy. Başyňyz aýlanýar ondan başga Aý, zatlar sorap aý başlarsyňyz-a. biz-ow biz ministrleriň hukugy üçin göreşemzog-aý, dinduk. Halkyň hukugy üçin göreşýäs-aý. Halkyň hukugy şu taýda edilip otyr. Geregiçe Hany adamyň nirde? ýaşap bolar ýalak şertleriniň hemmesini döredilip otyr. Birjigini aýt. Birjigini aýt. Ýüz sany aýdaňda-da peýdasy ýok, ýaňy näçe gezek aýtdym. Birjigini Saňa aýt-a halk üçin näme edipdirler? Aýlyklaryny Saňa köpeltdiler saňa ýa näçe iş aýdaňda-da iş peýdasy ýok Nury. iş orunlaryny Aý waý köpeltdiler. näçe gezek aýtdym-la ýaňam gürleşdik-a. Hiç zadam aýdaňok halk üçin. Hiç zadam Işem aýdaňok sen. bar. Adyl. Adyl Hemme zadam kemçiligi bar şu taýda işleseň. Adyl. Hemme zadam bar. Adylda Hemme zadam bar. Işleseň kemçiligi hemme zadam bar. Koneşno Prosta kemçiligi ýatan kemçiligi ýeriňden me gel Nury işle diýip hiç kimem getirip Fotogy bermeýär. gitsin Ýatan onda öküze iým ýalan ýok diýip aýtýaň. özüň aýdyp otyrsyň. Adyljan Adyljan eşitýäňmi? Kemçiligi aýtýan Gaty gymmat adamdyr düşündiň. Ine sen özüňem mysal edip al. Nähili sen dost islärdiň? Takoý dost kator ýanyňda aýlanýa seň kemçiligiňi görýä, seniň oşibkalaryňy görýä, ýalňyşlaryňy görýä, aýtmaýa. Sen bozulyp gidip oturanyňam görem aýtmaýa saňa. Şonýa dost gerekmi ýa saňa dost gerek kator saňa aýtýa bir zat. Eý bratjan men muny gördüm, bratjan men ony gördüm, şony şunýaly edäýdä, ýa şuny şunýaly edäýdä. Ýa din tarapdan sen dinden uzaklaşyp gidip otyrsyň ýakynlaşaýda, Allaha dönäýdä ýa ony edäýdä diýip saňa bir dogry ýola salyp durýan dost gerekmi lýuboý tarapdan din ýa din däl tarapdan. Ýa saňa pofik, diňe gowulygyňy görüp ýörün men seniň, ýamanlygyňy aýtjak gel diýip ýöreýän dost gerekmi saňa aýdany. Haýsy dost gerek saňa? Haýsy dost gowy? Şony aýt maňa. Hakyky dost gowy koneşno ony özüňem Haýsy şu dost aýdyp haýsy otyrsyň. Onda kemçiligiňi näme üçin bizi aýtsaň ýamanlap otyrsyň hälden bäri? Ýok kemçiligiňi aýtýanmy ýa Näme diýip kemçilik aýtman ýamanladym men sizi? Siz Ýok näşükür Adyl bolýaňyz. sen Men düşünmediň şoňa Adyl gaharym gelýär. Podожdi Adyl gara saňa kemçiligiňi aýdyp käwagtda tet na tet kemçiligiňi aýdyp seniň düzelmegiňi isleýän dost gerekmi ýa saňa dost gerek katory kemçiligiňi görüp bozulyp oturanyny görübem aý Adyl gowulaý Adyl gowulaý diýip ýörýän adam gerekmi saňa ýüzüňe Haýsy? Akmyrat, men oňa bara Haýsy? seň bul aýdýanlaň bara hiç hili şu men dawam ýok. Hä, ýöne meň aýtjak bolýan zadym bir şükür diýilýän zat barmy sizde? Sende, Şükür bar, opşum Adyl şu şükür bar. aktiwistlerde bir Şükür şükür bar. diýilýän zat barmy? Şükür Hany, Mende ýok hany eşe. şüküriňiz? Ýöne gara Mende ýok ýöne. sen Adyl, Adyl Hany gara şüküriňiz? men näme diýjek ola sen Nä Mende düşünmediň. ýok şükür şo bolsaň şükür. Kurandan aýat gelýär-ä talypçy aýtmaly ekeniň-da talyp jynmy ýa talypçy Näşükür bolanlary näme edip, näli hala saljagyny aýdýar Allah Tagalla. Ýok, We şükür dur indi edenleri talypjy. näli hala saljagyny aýdýar Allah Tagalla. Kurany Kerimde aýat bar, ikisi bar Ýa, bu-da. e, neme, e, talyp diýip otyryn-aý, bagyşla Muhammet. Aýt aýt umma Mende ýok adyl. şo şükür. Adyl adyl Adyl. aýt. Mende ýok şo Näşükür şükür bolsaň bilýäňmi? brat, näşükür bolsaň onda Allah Tagalladan näme musybet gelse başyňa çekmeli bolýaň Ýo, ony sen. indi seret, Näşükür şükür, bolsaň. şükür haçan ederin men bilýäňmi? Mesele öz Gurbangulydan gelýän öýümde zat Alladan Türkmenistanda gelýän oturan boldy bolsam. indi. Gurbangulydan gelýän zat Alladan gelýän boldy. Biz indi şoňa şükür etmeli bolduk. Hä, Gurbangulyň Gurbanguly edýän näme zulum salsa, gadagançylyklaryna, näme Gurbanguly eden näme zulum salsa etdiliklerine hasabyny berer şükür etmeli, arkaýyn. hä? Adyl, Zulum. Adyl, Adyl, zapomni odno, sen sosiuma peýdasyz graždanin bolup dursuň häzir. Men saňa ýene bir gezek aýdyp otyryn. Sen biziň sosiuma peýdasyz graždanin näme üçin? Sebäbi sen hökümetde kemçilik göreň ýok. Düşünýäňmi? Libo sen hökümeti hudaý saýýaň, libo men bilem ýok. Kemçilik görýän graždanin iň bir peýdaly graždanindir Türkmenistan üçin, lýuboý ýurt üçin. Sen kemçilik görmeseň, sen wapşe peýdasyz graždanin. Peýdaň ýok aý adyl Peýdaň ýurda. ýok, nol seniň peýdaň düşünýäňmi? Men Biz bir üçin zat hem aýdaýyn, seret. halk Men bir üçin. zat aýdaýyn. Seret, seret Akmyrat, diňle indi. Seret, Musa e, pygamberimiz salatu wesselam Kuran aýatda gelýär. Musa Kelimullah e, halky üçin näçe ýyllap, näçe ýyllap azap çekýär. Hä, iň soňunda-da näşükürligi bilen 40 ýyllap Müsüriň daşyndan aýlanýarlar. Näşükürligi üçin boldy. Şükür eden bolsa Allah Tagalla şolara näme etjekdi? Nygmat berjekdi. Indi bu dünýä geleňde, bu bu o zada geleňde-de ene, şu zamana geleňde Saddam Huseýin ýurduny näli gülletdi, nämeler etmedi. Iň soňunda bagyşla welin talypçy, seň ýaşap ýören Amerika gutaran ýurduň gepine gitdi-de, Saddam Huseýin nälitdiler halky? Üýşüp çykaryp öldürip Dur dur goýberdi. Adyl bu Amerika gutaran bolsa ne Bir kagazy bilen dünýäni oýnatyp otyr. Bir kagazy bilen. Saddam Huseýin Saddam Huseýin brat hakykatdan tiran ol tagut ol näçe sany kürdi gyrda ol 300 müň adam kürdi gyrdy şony näme üçin aýdaňok Saddam Şeýtanlara Huseýin gul Aý goýsana o talypçy sen masonlaryň kimdigini gowy bilýäňä masonlara kim gol berýä Amerikan adamlar dämi gol berip ýören ýahudylar Mason dämi gol priçom berip ýören mason priçom biz şu wagt Saddam Huseýini Wot 300 müň masonlaram ýurdy şolar dolandyryp oturany üçinem şol Amerikada gep berip çaýkap bulaşdyryp ýörenem Amerika. Senem Amerikany öwýäňdä şu wagt. Amerikany nämesini öwýäň? Dünýä Men ýüzüni gyran-jyran edip ýör. Nämesini men öwýäň? Men men hiç Diňe haçan pul Amerikany 5 manat pul gazanýan diýip öwýäňmi? Amerikany Men öwenok-ow, Amerikan Adyl, demokratiýasy Adyl, Gowy bolýar diýýär, diýýär. a, Biz şu erkinlik Soň bar soňky diýýär. ýaly demokratiýa Ýewropada bolýar erkinlik diýýär. bar diýýär. Bar demokratiýa bar bärde, Adyl, bärde her kim Adyl. Äý, bärde men bar-a. demokratiýa bar diýip bärdenem kellä geýip otyrlar-a. Ýok, Çorna, Adyl, sen arkadanam sen kellä geýip Amerika otyrlar. gelip gör birinji bärde adamlar nähili ýaşaýar. Amerikanyň 90 ýaşyndaky ýaşulyny getireýin seň ýanyňa. Senem Aşgabatdan 60 ýaşyny ýaşulyny getir. Haýsy ýaş görünýär gör hany. Şoňa näme diýjek? Onda Näme diýjek? Esasy, Näme diýjek? esasy Adamyň zat gowy durmuşyny ýaşa näme adam bolsa şo bolsun-da, dogry dälmi siziňki? Ýok, garaş bir minut. Adam hemme adam özüne jogap berýär. Musulmançylykda-da şeýle, dogrymy? Her adam özüne jogap berýär. Her koýun öz Nirde bajagyny bar? ýaşylar. Bolýa aýdan indi haýsy ýerde? Deliliňi aýdanda musulmançylykda her adam özüne jogap berýär. Bol aýdan Kurany musurman Kurany musurmanyň dogany diýip gelýär-ä Lekin Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ula hadysy bar-a. diňle. Diňle-dä meni näme gygyrýaň? Lekum dinikum weliýe dinik diýýär. Seniň diniň maňa, meňki maňa, dogrymy? Aha. Dogrymy ýa Ony dogry kim dälmi? diýýär? Ony kim diýýär? Pygamberimiz Allahyň sallallahu aleyhi ve sellem diýýärmi? Kurany Kerimiň aýatyny geçip otyr how, näme diýýäň Kudusi sen? hadys. Kudüsi hadis gelýär. Aýt diýýär, dogry dälmi? Allah Taala. Äý, lekum dinikum weliýe din Kuranda geçýär how, nätdiň aý ony? Sen sen şu wagt bara birazjyk bir diňle meni birje meň aýtýan zadymy. Sen diňläňok, diňe gygyrýaň, agressiwat edýäň. Seň bilen hiç hili men sesimi galdyryp Bolýa aýt. gürleşmedim şu wagt seni. Bolýa Seň bilen aýt, medeniýetli bolýa gürleşjek bagyşla bolýan. aýt. Aýt aýt Amerika, bagyşla. Amerika, men Amerikanyň hökümedini şu wagta çenli hiç haçan öwemok. Men diňe Amerikanyň durmuş taýdan, sosial taýdan, ekonomika taýdan adamlaryň ýaşaýşyna garap seredýän. Biziň Türkmenistandan adamlara seredýän ýaşaýşyny bärdeki, bärde adamlar stres. Bilýäňmi näme alada? Biziňkiler açlygyň aladasy. Bärde adamlar garny dok, ýöne bilenoklar näme etjegini. Her hili oýunlardan çykýarlar. Ýöne biziň adamlarymyzyň garny aç we başga oýunlar bilenoklar. Garny doýursaň boldy biziňkileriň. Biziňkiler aç saklaýarlar adamlary. Obalara zatlara men Onda näçe wideo seret. gören näme üçin näme üçin TikTokda rugsat berenoklar şeýdip obalara zatlara wideolar çekip öýleri hakykatdan hem nuždasiýa edýän adamlaryň wideolaryny paýlaşmana näme üçin öňüni alýarlar şonuň bilýäňmi sen? Görkezmemek üçin görmesinler adamlar şda biziň ýurdumyzda adamlar garyp ýaşaýarlar. Bilýäňmi sen şo Aýbyny zady? açanokda dogry edýädä aýbyny Daşdan bir açanok. dolar gelse Näme sen normalny. dogry näme Daş. üçin sen hakykaty gizleýäň? Sen sen Aýbyny açanok. hakykaty näme üçin gizleýäň? Aýbyny Ha? açanok. Aýbyny Aýbyny açanok. açanok. Barsyn Sen hä döwlete aýbyny ýüz tutsa kömek edip otyr-a, jaýsyzlara jaý berip otyr. Adil sen Muzdan nirde sen çekýänlere nirde otyr. sen Adil? Adil Disneyland'da aýdyp Adil berýärler mi şu kim aýby? skaskany. Gaýrat Sen ediň şu nirde sen skaskany. sen şumak nirde sen? Türkmenistanda o. Türkmenistanda. Ha özüň garnyň dok bolmaly bir ministriň ýegeni bolmalysyň sen ne pamoý. Hiç adam däl o ne baryň şeý diýýän. Prostoram TikToka girme puly bolmaýan adam bizde hemme zat näme bilen girýär. Garny dok diýip o näle ýok. Adyl sen Garny doň garny açma işi ýok diýe bileňmi şony? Aktiwistleriň barlygyna şükür et Adyl bolmasa siz mundanam erbet günler görýäňiz siz. Menem saňa şony aýtjak. Agam Näşükür bolma, Amerika şükür et daşary bizleriň barlygyna. ýurtlaryny görüp otyrsa o çagalary Adyl saňa bir zat ene-atalar gürrüň bereýin. ýetirip Seret, ýörler. nedawno bolan zat-da, nedawno, ýa nedawno diýende şu iki-üç ýyllykda bolan zat-da. Pandemiýa gutarýar. Bizim hormatly Hajy Arkadagly hökümetimiz halkyny, seniň diliňde aýdanda halkyny kän neme edýär-de, düşünen bir hökümet. Halk üçin alada edýär. Angliýanyň nemesi barýar. Daşary işler ministri barýar Türkmenistana. Ýalňyşmasam Angliýa bolmaly. Bize diýýär, biz diýýär analiz etdik diýýär, dünýädäki diýýär, işte bizim ýurdumyzdaky bolan ýurt daşyndan gelen ýabanjylary diýýär analiz edip gördük diýýär. Içinde diýýär iň akkuratnysy diýýär türkmen halky diýýär. Beýleki beýleki halklar bilen diýýär mitinge çykanok diýýär, protest edenok. Indi olaryň ajysyndan olar üçin gowy zat düşündiň. Protest edenok, işine gidýär, öýüne gelýär, okuwyna gidýär, öýüne gelýär. Akkuratny ýaşaýarlar karoçe. Bulaşyklyk edenoklar ýa-da köçelerde bulaşyp ýörenok diýýär-de beýleki käbir ýurtlar ýaly. Bizim diýýär ýurdumyza Angliýada bilýän bolsaň şo wagt 100 müňe ýakyn neme gerekdi, tyr Kamaz sürýän adam gerekdi-de. Bizim ýurdumyza diýýär siziň bilen diýýär kontrat baglaşalym diýýär her ýyl müňden gowrak adamyň nemesini aýdýar. Ýöne minimum müň sany adamy neme diýýär-de alalym sizden diýýär. Bizim ýurdumyzda işlesinler diýýär. Dokumentalnyý diýýär. Soň Hajy hormatly Arkadagly hökümetiňem näme diýip jogap berýär bilýäňmi? Bizim halkymyz diýýär, başga ýurtda işläp bilmeýär diýýär. Türkmenistanda ýaşamany gowy görýärler, şu taýda ýaşap ýöräbersinler, berip oturan aýlygymyza şükür edip diýýär. Indi saňa bir primer getireýin. Aýny şo bir teklifi Türkiýä edilende bilýäňmi Türkiýe nähili neme edýär teklife jogap berýär. Telewizorlarda habarlara çykarýar, reklama edýär. Hakykatdyr öýdýäňmi şo telewizorlar seň pikiriňçe? Dur indi diňle. Reklama edýär. Ine şunça watandaş Angliýa gidip işlemäne pursaty bar. Şunýa dokumentler soraýar, başwury ýapyň zat diýip halky şoňa neme höweslendirýär. Da ikisiniň arasyndaky granisany bilýäňmi? Ýok, bilemok aýdan. Ine, onda şuny ýaly aýdaýyn. Häzir şo bir ýagdaýy biz ýaşap otyrys. Men Türkiýeden primer aljak. Altmyşynjy, ýetmişinji ýyllarda birinji neme geldi, pokoleniýa geldi. Germaniýa gidip işledi türkler. Ine şuny ýaly hökümet ýönlendirip neme etdi-de. Edil Türkmenistan ýaly Türkiýede oba Türkiýe Türkmenistan ýaly ýönlendirip işletdi. Soň ikinji pokoleniýa neme etdi. Ikinji pokoleniýa bolanda uje 80-nji ýyllarda neme edenler 90-njy ýyla çenli şo taýda dogrulyp şo taýda ýaşap başlanlar. Häzirkilerem üçünji pokoleniýa bolýada. Türkiýede ýaşap ýören, Ýewropada ýaşap ýören türkler. Indi bu adamlar 5 million neme bar. Türk bar Ýewropada. Bulaň yzyna gaýdyp gelenleri boldy. Mesela aýdaly dünýä genelinde samolýot çykaryp bilýänler boldy. Ýa-da fabrikatorlar bar. Soň ine pandemiýada aşy aşyny oýlap tapan adamlar da. Şo ýurt daşyna gidip işlän adamlaryň altmyşynjy, ýetmişinji ýyllarda gidip işlän adamlaryň çagalary boldy. Türkiýäni krizden çykardy. Türkiýäni krizden çykardylar. Türkiýä pul getirdiler. Türkiýä ýatyrym ýapdylar, ösdürdi. Bu adamlara hökümet goldaw berdi. Tam tersine. Türkiýäň şu wagt näçe halky, näçe prosent halky baý ýaşaýar o zat Akmyrat. Akmyrat dämi ýa näme adyň? Ýok Floki. Türkiýäň näçe prosent halky baý ýaşaýar ony deňeşdirip bilmeýäs. Ýöne dünýä genelinde aýdylan bir gep bar. Türkiýede baý boljak bolsaňam Türkiýede ýaşa diýýär, garyp boljak bolsaňam Türkiýede ýaşa diýilýär. Näme üçin? Ýa Türkiýäniň iň prostoý halky-da senden baý ýaşaýar. Aý ýok baý. Görýäs-le. Ýa. Görýäs-le, maşenigem bar, ogrusam bar, aldawçysam bar, hemme zadam bar, görüp otyrsyň. Türkmeniňde ýokmy? Ýok, onda hemme ýerde bar diýýän-dä, menem şony imенно şony aýtýan-da, hemme ýerde bar. Ýok, bar-da, sen ýaňky aýdan bir hekaýamy diýelim, seň nämäňde ýa-da bir storiýamy, şonuň içinden bir zat düşünip bildiňmi indi? Hawa düşündim men seň diýjek bolýan zatlaň hemmesinede gaty gowy düşünip otyryn. A ýöne siz meň diýýän zadymy kabul edesiňiz gelenok. Men siziň aýtýan zatlaňyzyň hemmesine düşünip otyryn. Ýok Düşünýäňmi? men kabul edýän ine napr men nämäni kabul etmeli aýt men kabul edeýin. Aýt sen Ýok şony aýda. meň ýekeje Bir mer aýtýan getirip zadym bar görkez. boldy siz näşükür bolýaňyz boldy gowy taraplaryny alaňzokda diňe Ýok erbet men taraplaryny men alýaňyz. näşükür oba men boýnuma alyp otyryn men näşükür men Hawa eger şo men näşükürlik ýurt üçinem şu güne salýaňyz seret zaten. näme üçin näşükür dur indi näme üçin näşükür men ýurt daşynda şu taýda herhalde şu bäşimiziň içinde iň köp ýurt daşynda bolan menmikä diýen Başda 15 ýyla ýakyn bolup gelýär-de. Düşün. 10 ýylyň üstünde ýurt daşynda boljak bolsam, Türkmenistana gidip ýaşap bilmejek bolsam, ne bileyim ýa-da prostoý graždan halk hakyňy bile talap edip bilmejek bolsaň, hökümet aňyrda gül ýaly ýaşap oturan bolsa, men näşükür bolýan, näme üçin men şükürmi edeýin şu günüme? Indi seret Ýa-da bolýa. men Sen halkyň näşükür ezýet çekip bolup oturanda indi men şükür edip oturmalymy? Bolýa Floki diňle sen näşükür bolýaňda indi sen men talypçyny şu taýda ikimiziň gürrüňimize Azatçyn talyp nyçmy ýa talypçymy näli Talyp ýüzlenmeli diýäý sen talyp diýäý. Bolýa Talyp talyp diýäý. seret rysgy berýän kim talyp? Hawa rysky Alla berýär. Indi Behti töwekgel edip çykdym diýdiň a ýaňy sen töwekgel edip çykdym diýdiň dogry dämi? Men Türkmenistandan çykmagyň wapşe istoriýasy başga men saňa oturyp aýdyp bersem häzir. Oba soň näme? Bolýa bolýa indi bu o zatlar bärde aýdybam oturma o seň seň şahsy durmuşyňdyr bolýa dogrymy? Indi aýtjak Aha. bolýan zadym näme? Sam glawny elhamdülillah bir ýerden rysk tapdyk dämi? Nirde bolsagam. Rysk hawa Allaha şükür rysk Allah Tagala guşuňa daže ryskyny berip dur. Boldy-da indi daşary ýurda gidiňde indi Hudaýa şükür baýaň millioner boluň kömek edäýiň siz Türkmenistana kim nuždaçy edýän bolsa. Ýöne meň aýtjak bolýan zadym beýdip ýamallap oturmaň. Ýok, biz ýamanlamzok, ine Görkeziň bize kömek ukybyňyzy, etjek. talantyňyzy Dur, görkeziň. dur. Sen Adyl, pohodu başdan bäri diňlemänsiň. Biz Diňläp kömek otyryn. etjek. Biz näme diýýäs? Seret, biz näme diýýäs? Mesela dollar bar-a, dollar. Şony biz bankdan ugradalym diýýäs-de, bilýäňmi? Bankdan, mesela Türkiýäň lýuboý bir bankyna ýa-da dünýäde lýuboý bir banka barýas. Türkmenistana bankyň üsti bilen ugradalyň. Türkmenistan hökümeti hem o taýdan nemesinden komissionyny alsyn özüniň. Hem hökümete Edip otyr dollar şu wagt şo girýär, zatlar hemem ýola halka. goýup otyra ýuwaşlyk bilen goýup otyra şo zatlaram hemme zat birden bolanok asla okey. Ýok, Goýup o otyr eý şu sen wagt. hökümetden gürrüň edip otyrsyň, ýuwaşlyk bilen goýup otyr diýýäň. Bu hökümet bir fabrika salanok, bank, bankdan gürrüň edilýär. Ýa ýüz ýyllarca elinde bolan zatdan gürrüň edilýär. 100 ýyl Elinde dollar bolanok. O barmy? entek biziň garaşsyzlygymyzy alamyzok. Düşüneňok-da. Düşünip otyryn-aý, ow. Eý, men bolýa-laý, ertir görşeris men, pol Ýok, daňdana çenli dollar barmy? ýatmadym a. Türkmenistan bankynda dollar bolsa, onda dollar alyp beräý. Adyl, o diýýän zadyň mundan Ýa, alty aý, 351 alty ýyl den dollar ýok, gara bazardan do, o gara bazar ýöreýä, oňa dawa Adyl, ýok hiç hili. alty-ýedi ýyl öňem işleýärdi o banklarda, dollar konwertasiýada işläp durdy, erteki gürrüň bermesene-ow adamlara, nätdiň-aý ony? Hamana, şu güne çenli biz bankdan dollar çekip Realistam ýaly sen etdiň-laý. bolsaň bolýa. Bardy alty-ýedi ýyl öň. Ýöne soň ýapdylar. 2017-de ýapdylar. Ýo ýo dollar ýok diýdi Nury. Boldy, spasiba Adyl. Daway Kabul etsin sag Bar bol. zady, bar zady Özbegistan ýapdylar. Işläp Talypçy durlar. men seň bilen men saňa ýazýan talypçy. Men seň bilen gürleşjek. Özbegistan 70 müň adam ugratdy Saud Arabystanyna işlemek üçin. Habaryňyz barmy? Geçen gördüňizmi? Saud Arabystanyna Hawa, işlemek habarym bar. 70 müň adam ugratdy. Hawa, şony biziňem ýurdunda etseň bolar a o zatlary, dogrymy ýa? Ne Bolar aýdyşy ýaly nesip bolsa. Hemme zadam bolar. Sabyr ediň, bar zadam gül ýalak bolýar. Sabyr etmeli. Hawa, Tankyt etmän, tankyt etmän. Nur aga salam. Salam, Gowy salam. Salam. Sabyr tapan Oglanlar size de hemmäňize salam. Aleyküm selam, hoş geldiň. Hoş bulduk. Hemme zat oňat bolar watandaşlar tankyt etmän kemçilik ýok diýip aýlanyberiň hemme zat oňat bolar nesip bolsa. Amin. Amin. Hormatly Hajy Arkadagly Serdarymyzyň halk bähbitli tutýan tutumly işlerine ullakan. Sen şeýdip diňe gyýbatyny edýäň boldy. Diňe gyýbatyny edip günä galýaň boldy. Hiç zadam çözeňok Nury. Tutýan tutumly Diňe işlerine gyýbatyny edýäň boldy öz bedew gazanan bady sogap bilen çykanyny barýan fişkalaň gidirip hormatly ýörsüň. Arkadagymyzyň badyny bady bilen Ýok, köleginde düşündi. paýlanýar. Nury, düşünikli. Boldy. Saňa kafa Aýda aýda takypdyrlar. talypçy prezidentiň gyýbaty ýokmy? Etjek-eý şoňkyny. Ýüzüne-de aýtjak. Boldy hasabyny berersiň oň üçinem. Berjek. Ejeň ýüzüne-de aýtjak. Men gyýbat bolýamy ýüzüne aýtsaň. Ýüzüne aýtsaň gyýbat bolanok, men ýüzüne aýdýan. Aýdybilersiň-ma ýüzüne how aňyrdan ýöne simiň aşagyndan tyrrylap otyrsyň ýüzüne hiç zadam aýdybilmeýäň ho. Aý meň şu taýdan aýdýan zatlarym ýüzüne baransoň-da Adyl, türkmen Adyl, telewideniýesi a näme žaly üçin ugradyp. Näme üçin, näme üçin Nury symyň arkasynda aýtsa ýüzüne aýdyp bilmeýän? Näme üçin pikiriňçe? Näme bolýar oňa ýüzüne aýtsa? Nä aýdybilýär ine daşdan ýöne daşdan gygyrýar. Näme It bolýar ýürek şo berlende ýüzüne seredýär. aýtsa näme bolarka şo bilen Nury bilen näme bolýar? Gelsin-dä ondan görer. Bak sen Gelende aýdyp Sen şu wagt gelsin diýýäň, znaçit sen bilýäň şul aňryk barsa şuny basýarlar dogrymy? Ey, na, agza salyp Hawa, nä dagy nämedir? Onda görýäňmi sen znaçit zulüm edýädä şol halkyň e, e, özge pikirde adamy basýan bolsa zulüm edýä senem şu zulümi e, bilip otur bilip Ýok, bilip şol zulüm edenok, bu ýalan sözleýär, töhmet atýar. Ýok Aý zatlar boldy. aýdýar. Bolýa bolýa. Aý Nur aga kän bir töhmetçil-ä däl ýigitler. Aý. Ýo ýo, Menä häzirki hakykat häzirki aýdýan zatlar hökümete-de bolanok. adyl adyl seret e, biz hökümeti e, dogrusyny aýtmaly bolsa häzirki hökümete e, spasiba aýdýas-da. Näme üçin diýende seňki ýaly Talyp bar ine Akmyrat bar, Nury, Konur ýa-da aşağda diňläp oturanlar bir ara getirdi mesele. Saýasynda bir ara geldik, gürleşip bilýäs, oturyp tanyşyp zat edip. Haýsa. Doganlarymdanam, doganlarymdanam ýakyn görýän ene şular ýalak mert mert ýigitleri, o aýallarymyzy. Spasiba, oňa-da şükür edýäs. Ine, ine şükür etmeli ýerinde şükür edýän gördüň. Şükür edýäs ana şoňa. Bar eken-ä biz ýaly oglanlar, biz ýaly düşünjeli oglanlar. Gelip dur paka Türkmenistan ses tarapdan ýüzüňi açyp açyp tapýan bir gura neme gural düzmänkä gelip dur şöýdüp arkaýyn gepleşip dur biz bilen. Sesimi eşidip dursaňyz gelip dur ol. Adyl interneti ýapsa näme etjek-aý bir gün aý şula ýaman kelläni agyrtdylaý diýip alagadan kökünden ýüzüp sowrup zyňdy diýelde näme Ýapsa hijire gideris agam. Sesiňi çykarman ýörseň olam daşda däl. Ýapybersin. Ýapsa jany sag bolsun. Hasabyny ahyrýetde berer. Açylýan ýerine gideris. Oň hasabyny Ýöne halka bermeli prezidentem bolar ol. ýamanlamarys, ýurdam ýamanlamarys. Oň hasaby hak bilen däl, o halka bermeli oň hasabyny aslynda. Ýok, hak halk beribilmese hak berer arkaýyn bol. Ýok, oň Eger şo ýalňyş iş nesip edýän bolsa, bolsa. çigitme Adyl. çigit, çigitme çigit hasabyny berer. Adyl, Adyl. sen hormatly prezidentimize gowluk dileýäňmi? Söýýäňmi? Hawa, näde söýýäňmi? Söýýäňmi, gowy görýäňmi sen prezidentimizi? Lýubiş ty naşy? Näme üçin ýigrenmeli men ony? Bolýa, znaçit lýubiş. Smotri, sen oňat söýýän bolsaň, sen şunuň naborot häzirki dünýäde, hä paka dünýäde ýerleşýän wagty şu aşypkalaryny tapyp düzedip toba gelmelisin. Näme üçin islemeýäň? Näme üçin sen aňyrky Näme üçin islämok? Ýalňyşlyklar goýbermesin diýip dileýäs-ä. Ýok, sen ahyratda men arymy alaryn şöyle jogabyny berer diýeň, o ýerde sen Ahyrat berer diýdiň-ä şuňa. Hawa, sen näme üçin bärde oňat dileseň, söýseň, Ýalňyşýan bärde bolsa, o alyp tobasyna berer gelsene. diýýän hak. Allatagalla kimiň hakyny giýýän bolsa alyp berer diýýän. Paka edenini edibersin-dä onda. Ölmänkä tobasyna gelmeli islemeli Edenini dälmi edip sen näme söýseň edýär? adamy? Näme etýär agam, näme etýär? Näme? Donor, näme etýär? Näme etmeli sen? Alyp mysal Nämeler üçin nebit etmedi? gazdan satan pullaryndan Bilýänsiň saňa bu zatlar bermeli bu. äkidip. Ýo, nebiti gazdan satan pullaryndan saňa bermeli Näme äkidip. etmelimi? Oturyp Nebitiň berdi. gazyň satan puluny halka bermäni başarman ony. Näme maňa Berip bermeli diýip otyr hemme da, saňa näme da gurup otyr aşağıdakylaryň da, bir hemmesine. giden zatlary gurup otyr. Näme edenok, Näme hemme gurdy? zadyny edip otyr, Mekdepleriň ýetmezçilik bar, kraskasynam-a ýurduň indi indi dur ösüp mek otyr, guruşdyryp mekdepleriň otyr. aýnasynam-a çagalardan baryň ene-ataňyzdan pul getiriň diýip şo şonam-a berenok, şoň pulunam-a berenok, o portretlerem-a mollumlar öz jübüsinden pul goşup şeýdip çalşyp ýörler. Nirde berýär onsoň ol? Bermez. Sanasaň sogaby kän diýşi ýaly haýsy birini sanap durjakmy, nämeler edenak diýip bir ýeke jogap bilen neme etmezmika Kiçiräk diýýän. obalar öz Bolýamyka tilinem diýýän. özi çekýär toguny. On ýyl, Özi çekýär. on ýyl mundan ozal şunça adam girip primoý efirde Türkmenistanyň syýasy ýagdaýyny şeýdip obsuždat edip bilerdimi? Ýok, görýäňizmi, znaçit şu zadyň hemme zadyň yzy gelýär, ýuwaş-ýuwaşdan hemme zat. Prosta sabyr etmeli-dä. Inşallah edýän zähmetimiziň soňy geler. Onda seret Aý talypçy 30 sen ýyldan köp näme bärde sabyr edip gelýäň. bärde sabyr etýäň uruşyp göreşip dogry dämi ýöne ýurduň içinde ýaşap sabyr edesiň gelenok ha gowulygyň üstünde nä rahatlygyň içinde rahatlyk gözläp sabyr edýäňmi? Menmi? Ýok Talypçy. sen men men saňa Aý a men saňa aýtdym-a men ýurtdan näl çykanymy bileňok sen häzir aýtsam saňa. Boldy men Şu aýdyp çykjak bolsa seň diýen. ýanyňa. Men men saňa otdelny çykýan. Sen men seň bilen otdelny gürleşýän. Sen kim otdelny çykar ýaly näme ministrmi sen ýa. Ýo o o manyda diýmedim-ä men şu wagt sen. Şu wagt näme üçin men prosto tanyşjak bolanokmy? Bu bir hil Bolýa batly bolýa. nemeli gürleýäň Prosto men talyp Aýdaý ho bilen haýsy ýöne edara tanyşjak men işleýäň. görýän wagyzlaryny görýän men talyp bilen şeýle tanyşsam bolar a talyp rugsat bardyr-a maňa. Mesele däl Rugsat braçan alaýyn. Köpçülikde rugsat aljak bolýamy? A diýeňde aşgazyny görýän ho sen organ işgäriň agzyny men kän gidişdim olar bilen şondan bilýän Agam men. hudaýyňdan taparsyň nesip bolsa sen maňa şeýdip töhmet atýanyň üçin. Aý Ola bir. Ikinjidenem aýjak ýany organ ýok. işgäri bolsamam arkaýyn bol Şatlyk Şyhymow ýa adam ýakmaryn arkaýyn bol. Ýöne men organ işgäri däl. A sen ho hökmi sen ýalançy onda onda sen ýalançy. Tanaman bir zat diýmäýdä. Tanaman hiç zat diýme. Ýok, ýalançy how Töhmet sen, men ýapma, saňa ýüzüme tanaman aýdýan. töhmet ýapma maňa. Ýok, Ýok, neme töhmet däl, etme Nury, ýalançy. öň ýargyly, öň ýargyly neme etme, Talyp bilen gürleşsin, belki başga neme Ýok. aýdar. Ine, Men adam wapşe bar başga da zat gürleşjek Talyp bilen. Dogry aýtdy ana. Men ne diýip, Erkekkä gürrüň men aýtdy. kireý edýän diýdi, patendiňi görkez diýseň, ony aýdyp görkezip Agam men bilmedi. saňa görkezmek meň borjum däldir Ondan agam. daşaram bizden ýokardakylar diýip Men wapşe organ saňa dokazat işgärleri bolýar. etjekkä men kimdigimi-le. Boldy men prosto men Kän adam hökümet obiçny edaralaryna Türkmenistanyň girdim, raýaty. şondan bilýän. Men saňa Bizden dokazat ýokardakylar etjekkä. diýip gürleýär. Men şu günden başlabam uly söze toba şu efire men wapşe goşuljak däl boldy. Men Ýok, wapşe näme şu üçin meselä oýnaýaň? girjek däl. Saňa hiç kim neme etmedi. Ondan Ýok, organmy gel, organ näme korkut. wagt geler-ä gör gö biler bilersiň hemme zady. Sen ýene 5 gezek efire gelseň aktiwist bolýaň sebäbi. Haý Şükür bela. edýäň bolsaň. Otur. Enşa Allah uly sözi toba hiç haçanam men aktiwist Gaty bolmaýan. dogry aýtdyň Nury aga sen. Hmm. Hiç haçanam aktiwist bolmaýan. Şükür edýäň bolsaň düzülýän. Aý Adol sen uje aktiwist-a. Aýdýarmy näme üçin? Sen uje Aktiwist aktiwist-a, bolmaýan. sen häzirki hökümeti goldaýan bir halk bardyr-a Türkmenistan içinde. Sen şolaryň hem haklaryny gorap otyrsyň-da häzir. Düşündiň? Sen uje bir zat halka bir kiçijik bähbitli bir zat edip otyrsyň, düşündiň? Şoň özüňe meňzeýän adamlaryň interesini goldap sen şu ýerde çykyş edip sen uje aktiwist. Evet Akmyrat men aktiwist diýip nämä düşünýän bilýäňmi? Nämä düşünýäň? Men döwleti, watany ýamanlaýan adamlara düşünýän aktiwist diýip. Znaş nädogry düşünýäň onda Olara sen watan dönügi diýlenokmy? Alma agursy diýip ýörsüň onda sen. Sen ýalňyş düşünipsiň onda aktiwist. Alma Olar agursy diýip dönük ýörsüň. haýyn diýlenokmy? Agursyýa däme Onda Akmyrat, agursy ben fantazim. Däme onda haýyş. meň ylymym siziňkiden pesräk onda meň ylymym ýetenok siziňkä. Beh, Sizden onda ta Şatlyk Çekiç Estagfurullah. ýalan gepläp ýören eken o, dönük men diýýär. Dönük däl pesräk eken onda eýýäm. men aý. Men bilmeli zatlam kän onda Estagfurullah, men bileýin estagfurullah. bolsa. Neme, e, Adyl, bir zat sorajaklaý. Bu men şahsy öz nemem. Ýa içimde galmasyn diýip-de. E, merak etdim diýilýär türkmençesi näme? Gyzyklandym Aýdyber karoçe. aýdyber aýo düşündim. Taksiçilik edýän bolsaň, Aşgabatda edýäňmi taksiçilik? Ýok ony gel-ä otdelni gel. Otdelni. Ýok, Aýdaýyn bärde aýdyp açykda. bilersiň-ä, nirde Onam edýäňi. hakym bardyr-a Tahýa bärde geýýäňmi? aýtmalyga. Tahýa. Tahýa geýýäňmi, tahýa, taksiçilik edende? Börük, tahýa. Hawa geýýän agam formamy. Hä, onda sen aktiwist ekeniň, ýa Nury neme etdä, tahýa geýenler aktiwistlik, aktiwist diýip kampaniýa başlatda bilýäň. Hawa, biz indi aktiwistler tahýa geýmeli etdik, bar-a, tahýa geýýän bolsaň senem indi gitjek ýeriň ýok, bize goşuldyň. Tahýa geýmeli etdik Walla, aktiwistler. okuwçylaram aktiwist häzir. Hawa. Nesip bolsa tahýalylar köpeldýär şeýdip. Aktiwistler mundan beýläk tahýaly geziň we ära diýip sorag beriň, ära diýseňiz düşünse düşünýär. Biziň kodirowkamyz şo. Ära. Ara çünki parol şo. Hawa. Ara çünki. Adyl gitdi tahýa tahýany ýakmana gitdi öýdýän Adyl tahýa. Hawa. Jok jaň geldi how. Täze täze öňüne spisek geldi, täze soraglar geldi. Täzeden gelmegi mümkin. Soraglar Ýö ýö neme etmäň Adyl. Gowy oglan-aý. Men-ä haladym-aý gowy oglan. Neme-dä gürleşip bilýär iň azyndan söýüp zat etmeýär. Agam zat diýip gürleşýär Nury saňa-da uwaženiýasy bar. Neme etmäň. Hoş geldiňiz Kerwen apa. Hoş geldiňiz Kerwen. Gaty ýerlikli düşünjeler bar. Salowmaleýkimler. Barmaňow. Bar. Direş geldimkä diýdim-eý. Nädýäňiz-ow? Ýagşy ýagşy Hudaýa şükür. Gideliň-a Türkmenistana, iş ýok Türkmenistanda. Gülme-eý, ýadadyk-eý. Iş tapyň. Baralyň düzedeliň-laý. Agam jan, Boldy-laý, bagym hwatid. zalogda dur şu wagt. Hemme zat Nirde gowy. işler, nirde işler? Asman parahat. Hemme zat 506 gülälek dollarlyk gidýär. işe salyň meni. Kösemäň beýdip-ow. Ýadadym-ow ýurt daşynda. Aý aý. Öýdäkäm ýerine barjak diýýä-ow, bolmaz bu ýagdaý-ow. Sabyr et Hemme diýýä kişi agam, ýadady. diňe diňe sabyr et. Öýdäki näme diýýär, boşaljak senden diýýärmi? Ýa-da Hawa, sabyr et gitjek. diýýärmi, Kerwen? Aý özem şu sabyr Aý meselesine köp gaty oglunyň gelne, aldylar. köp oglunyň gelne ýarym jaýyň ýarysyny bölüp gidipdir. Akgam men saňa bar amerikanskiý gyz alyp berjek sen alada etme sen boşap ýörersiň. Erkek. Nury aga bu sabyr meselesi kän agzalyp geçildi özä şu gün häli bir girip çykýan bolýan arasynda. Sabyr şükür hawa. Äý şo baýlar Bilen garyplara bolýarlarmyka indi bular nähili boldy? Neme baýlar garyplara şükür etmegi öwredýärler. Bilemok näme etseňiz ediňaý iş tapyňaý maňa. Ýadadym-aý Türkmenistanda. Daway sag aman oturyň. Bolýa Sag bol ýagşy agam. ýagşy sag bol minnetdar. Indi hany biziň zadymyz Türkmenistan tarapyny goldaýan gitdä şo wagtda şo jogap bermeliz bize. Ýokda. O tahýany ýakmaga gitdi Akmyrat tahýasyny ýakmaga gitdi. Ana Türkmenistanyň içinden ýadadyk iş tapyň diýdiler ana. Ýaňky Muhammet eşitýän bolsaň. Tapyp ber-ow iş. Bir şikaýat gitdi elektron poçta boýunça. Dogry. Ine iň güýçli neme geldi. Aleykümselam. Ine çesni gürleşip bilýänlerden biri. Ara naly. Ukrainskiý, ukrainskiý efirleri gowy görýän oglan geldi. Türkmenistanda işe giresiňiz gelýän, Hakyňyz hukugyňyz göresiňiz alasyňyz gelýän adam bar bolsa menden size çözgüt. Meňki ýaly edip efir açyp başlaýaňyz welin dur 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 srazu. Näme gerek bolsa berjek ýöne gaýrat et etme diýýärler. Hawa. Gaýrat et, şoňa çenli ýöne edenoklar. Şoňa çenli hiç zadam görkezenoklar. Adyl gitmediňmi sen? Ýa täze soraglar bilen täzeden geldiňmi? Kim geldi tahýaň? Hä tahýaň ek geldi. Malades. Aý bäşlik. Yzymdan gyt. Täze täze spisek geldi diýýäňä bu taýdan. Ýadadyk diýip ýaň biri geldi eşitdiňmi Adyl? Iş tapyňaý maňa diýip. Adyl saňa sorag bar. Alnymyzam aýtmadyk zat ýoga it ýürer kerwen geçer diýýär. Kerweniňem arabasy jygyldap ugrandyr ýöne şonam ýatdan çykar. Ber soragyňy. Indi bardy meniň sesim. Eşidilýärmi? Eşidýäňmi Adyl? Mahmut sesiňi ýapaý, sesiňi ýapaý sen Dwaresdäki fabrikanda işläp otyrsyň. Aýdyber indi Adyl. Ýok men seni diňleýän bir zat aýtjak diýdiň sorajak diýdiň. Akmyrat diýdi ony Akmyrat aýt. Adyl, Adyl gara indi göz öňüne getir sen hökümet işgäri. Sen hökümet işgäri meselem. Şu aktiwistler bilen işleşen hökümet işgäri. Indi men Nury, Talyp, Floki, O Konor, Mahmut şolar barsa meselemde zada, Mämmetäli. Türkmenistana barsa bir samolýot bolup näme ederdiň sen bizer bilen? Bizer eger pikirimizi üýtgetmän näme etýän bolsak häzir şu ýerde şony zat etsek näme ederdiň sen biz bilen? Aýdyp ber hany. Jogap ýok. Gapdaňdakydan soraýaňmy? Bola aýt derrew. Alo, alo, Bürgüt, Bürgüt, näme jogap bermeli? Alo. Men Laçyn Bürgüt. Men Laçyn Bürgüt, Pikiriňi Bürgüt. aýtsana. Nury näme kelleňde tahýa ýok seniň. Bagyşlaň geýmändirin şu gün. Ýöne ertirden başlap hökman indi tahýaly gezjekdir. Murtumam täzeden ösdürip otyr. Tahýa giýmeseň bolanok. Flokiýe-de we tahýasy ýok Flokide-de bak kellesi açyk. Şükür, han seň ýaragyň? Ýokmy soraga Adyl? Näme diýýäň? Şüküre baran Sene berdi. Ýok toýama bularyň gürläşini dura biriň gürle-how. Aktiwistler bir samolýot bolup barsa näme etjek diýip sorady. How ber-ä bol jogap. Ýa poçta bilen jogap bermelimi saňa? On bolup sokuldy. Näme sorag berip oturan. Seň internediň gowy däl, hormatly Hajy Arkadagly Serdarymyzdan bir gowja internet ber diý how VPN-siz. TikTok zat işlesin diý. Şony ýazaryn bolýa. Pikiriňi üýtgeder. Düzelder şony. Bolýa. TikTok zat üýtgesin boldy. Bir giden eşekler haram. Lezbiýankalar, Adyl. galboýlar şolar köpelsin diýýäňmi? Adyl. Hawa, Akmyrat. Biz samolýoda münüp Türkmenistana barsak sen näme iş ederdiň bizler bilen komitetiň işgäri bolsaň sen? Aý men bo Gitdi ýene. bolup göremok Eş. da Şu inter komitetiň internete işgäri bolumdaý. Interneden Berdimuhamedowa işleýär öýdýän bara şu asnamnoý jogap ýeri gelende sesi gidýär munuň o. Awo, şolam şol Hajy Arkadagly Serdara görä işleýär. Kyn sorag berme doňýa diýýär. Hä, ýo B harpyny aýtdy, men bolan bolsam B B diýdi bilemok basartyn diýdimi näme düşünmedim. Pikiriňizi üýtgederdim diýýär. Indi aýdyp özümiz Adylyňky doňýar diýek. Soraglar kyn bolsa doňuberýär, tarmazit ediberýär. Ýok. Megapikseli Men köp bolup gelýär. gör. Adyl bir sorag berjek bolýar, ona geçdik. Ýok bolanda aýdar. Ony geçdik. Palit palit diýip bir zat eşitdiňmi? Palit palit. Palit palit sizde bar-a ol Ýewropada bar-a palit palit. Ine düşündi gördüňizmi watandaşlar? Palit palit diýip bir zat bar. Düşünmez ýaly zat barmy o taýda sen diňe samsyksyrap güljek bolýaň seň maksadyň. Gülani jogap ber onda näme palit palit? Hawa, özüň Ýewropada ýaşap ýörsüň-ä, ýemledip ýörensiň-ä yzyňdan bilýänsiň-ä. Ýok, senem-ä ýaňy o dünýede hasap berersiň zat diýip özüňem edip otyrsyň-laý. Töhmet atyp. Dogry-da, gaharymy getirtýäň-dä, dagam Bolýar, samsyksyrap. palit palit. Näme, men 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 gürrüň bereýinmi ýa sen gürrüň berjekmi? Palit palidi. Äý sen öz edýän işiňi özüň gürrüň beräýmeseň. Onda diňläp otur men gürrüň bereýin watandaşlar Palit Palit Türkmenistanda Palit institutynda bir mollum bilen okuwçyň arasynda beçebazlyk ýaly bir zat bolýar we Hawa şoň esasynda Ýewropada ýokmy şol? Dur indi Türkiýede how dur ýokmy şol? ertirden bäri Ýewropa Amerika geý lezbian diýip zaýbal etdiň ejeň ana Ýokmy şo Türkmenistanda da bar taýda? eken-a diýmek. Bärde biri bolsa aňyrda Onda 100 müň internet sany prçom bu bar-a. taýda VPN prçom bu taýda bar eken-a diýmek. Bar eken-a onda. Hawa birmi? Biri. Ha. Hawa. Şon ýalaklaň öňüni alýada zato boldy. Waý. Siziňkiler ýalak rugsat berenoga. Bar elçiberiň gül ýaly hemme zat diýip sapagyny açanoga Seret. Hudaýa şükür. Bolýa. Ýok, Siziňkiler ýok diýip sapak açyp otyrdyň-a çagalara sen. öwredip ýörler. Ýok ýalak edip gürläp otyrdyň hälden bäri. Ýok-da näme biri bar ýoguna ýandylar. On ýalak sen Biziňkiler bar-a. diýen Ýogaý bilen. nirden ýogaý dogan Kiçjikkeje hemme zadam zatdan bar. bar-a kiçjikkeje zatdan ullakan zat çişirip ýasap görkezmesene sen öz bir geçem diýýä bilýäňmi arykdan bökende goýnuň üstünden gülýä diýýä götüň göründi diýip diýýä öz deşigiňiz görnüp ýatyr-ow o taýda daşary ýurtda bir giden kemçilikler bar olary göreňzok bir gezek Aý arykdan ol seň bökdi kelläňdäki goýnuň kemçilik bolýa. ho ol ol seň kelläňdäki kemçilik Goýsana men men biziň şu taýda kellämizde dur kemçilik ýok ho. Gollandiýada Gollandiýada erkek erkege ýaşap bolýar diýip ýaşap ýöremok men özüme gerek durmuşymy ýaşaýan. Senem ýaşama senem etme näme ertir men Walla çüýrük dur bir giden çüýrükleň öňüni alyp gaýtyn Adyl gowy sazlap ýaşap ýörüs onda bizä. bir zat aýtjak onda rugsat beräýsek daýyn hökümet bolup ertirki gün beçebazlyk hakynda kanuny rugsat berip erkek erkek bilen ýaşap bilýär diýsek sen srazu gidip ýaşajakmy onda şo kanun Näme üçin saklaýamy men seni sen ýalak akmaklar özüni sen seni ýalaklara kanun gepin edip saklaýamy ýörenler ýaşaýmasa ony. onda näme Akly ýürege bar düşdüňmi kellesi ýöne barlar a ýerden bäri ýaşamaýa ony. ýok ýewropada şu bar Şo ýewropada imенно bu şon bar ýaly seni kanun dalbotda ýok saklaýan däldir alýa-da. Ýok kanun saklaýan däldir-a seni şo zatdan. Ýa internet saklaýarmy seni şo zatdan? Ýürege düşdüň-la internediň oňar diýsemem şony mysal beren bolup. Düşünjäňiz hakykatdanam panýataňyz pes Beçe eý bar. bara. Pes. Aý waý. Haýsy zady mysal, Geçen haýsy gün zady öldüň mysal ikilik alaňda goýjak. sen Şu kabul gün edýäň? Hiçsini kabul edeňok-a sen. Şu gün sen meniň iň ikilikçi okuwçym Adyl. Sen meniň ikilikçi Aha. okuwçym şu gün. Gaty Seň pes okuwçyň düşünjäň. bolmakdan Hudaý saklasyn-ow. Ýo sen interneti mysal berdim bolýun ýaňy Ýewropadaky azgynçylygy mysal berdiň. Menem saňa polit polidi mysal berip ýurtda-da bardygyny subut etdim. We kanun bu zatlaryň öňüne geçip bilmeýär. Sen kanun saklaýarmy seni? Ýa internet saklaýarmy? Ýa älem gelin-gyzlara gürlediňiz. Sen wa bi ýanyňdaky wa Süleýman. Şo zatlary gürlediňiz. Kanun saklamaýar. Internedem Nury azdyrmaýar oň üçin. Düşündiňmi? sen Siz ýaly sen tupoýlar bar şoň üçin a Türkmenistanda peşe hemme zady gysyp otyrsyňyz. Tupoý sebäbi siz. Düşündiň? bilen pil Tupoý. ýasaýaň. Peşeden Ejem pil biziň ýasaýaň. adymyzdan size kim Kiçjikje hukuk berýäreý zatlardan nämäň näme bolup dur. Siz şolar ýaly akyllymy siz siziň kiçjikje zatlar size çi kim rugsat berýär? Biziň adymyzdan nämäň peýdalydygyny, nämäň zyýanlydygyny siz biler ýaly, siz aýdar ýaly, siz kanun çykaryp özüňizçe eder ýaly siz kim-ow wapşe? Kim siz? Hü? Kim siz? Özüňizçe maşynyň reňkine garyşdyňyz, oňa garyşdyňyz, muňa garyşdyňyz, kim siz? Zaýbal etdiňiz-aý tupoý kelläňiz bilen ýurdy dolandyrýaňyz getiren derejäňize serediň iň bärkisi. Netijä seret. Ýurtdan hemme kişi gaçýar. Ýene-de gelip gürleýäňiz-laý. Gaçyp gitdiň ýöne. Twar suka. Ne interneti kesildi. Gaharyň neme zehiniň zaýalama Nury aga. Ýurdum seret şu hökümet da şu hökümet biziň adymyzdan hemme zada karar berýär. Nämäň gowudygyna, nämäň erbetdigine, nädip geýmelidigine, näme diňlemeli, näme diňlemeli däl. O bir gyzjagaz çekipdir-ä. Men asyl durmuşy ýalňyş ýaşapdyryn. Siz aýdyň men size görä ýaşajak diýýär-ä. Şu hökümede iberilen mesaž şol. Saçym nähili reňkde bolmaly, gyz dogurmalymy, ogul dogurmalymy, aýdyň men size görä boljak diýýän şol düşünikli-ä tupoýlar. At duşi mesaž şol, ýaman gowy mesaž. Biziň adymyzdan karar berýärler hemme zady. Ýok internet açsaň jelepler köpeler, geýler köpeler, lezbiýanlar köpeler, näme bolar, Aý tupoý diýseň sen atasynyň karar gulagynda berýäň. gezýän ýaly gezýär-de birazjyk bizdenem bar indi ugrak sesimizi çykaramyzakda. Hawa, hawa. Özümiz neme etmäli bizem biraz. Bular şo beý şo nä diýerler-ä şol interneti açsaň biziň gyzlarymyz bozulýar diýede be näme diýse bolýar. Znaçt biziň gyzlarymyz barada-da pikiri hapadyr-da düşündiň şo adamlaryň şo nä diýenleriň. Eger şolar diňe şo internetiň açylmagyna garaşyp oturan ýaly etýärler-dä düşündiň. Znaçet ýüregi arassa däl ýaly görkezjek bolýaňyzlar sizler. Meselem. Şoň üçin-de migrasiýa aeroportdan Näme çykyp barýan taýyn bolup durmy gelin jübüt gyzlara. näme hapa zatlaryň içine. Internet açylsa şon ýaly pikir etýänsiň aýal gyzymyz barada sizler. Şol aeroportdan migrasiýadan çykyp barýan gelin gyzlara-da şoň üçin şon ýaly sözleri pitçin atýalar-da. Özleriniň ýürekleri gara bolansoň, tupoý bolansoň. Sebäbi dünýägaraýyşlary dar. Giň dünýägaraýyşly adamlar oturmaly o taýlarda. Bular bilen Doganlarym men çykýan özüňize gowy serediň Allaha emanet boluň hemmäňiz sag boluň. Bolýa ýagşy sag boluň. Eyvallah. Bolýa bolýa sag boluň. Ýa onda diýmek ertirki gün ýani LGBT rugsat berseň onda srazu şoňa geçjek ekendä ýaňky şo kanun saklap otyr ekendä onda. Beh, haýran galaýmaly. Ine biz şu taýlarda ýaşap ýörüs. Biz işimizem ýok şu zatlar bilen. Adamyň psiholojisinde bar-da, bir zady kyssaň, şoňa meýillenýär diýýär. Aýtdyl özi. Bir zady gadagan etseň, şony isleýär diýýär-ä şon ýaly. Ýaňkyňam içinde arzuw barmy, nämemi? Diňe şony mysal görkezýär. Hawa, diňe şony gürrüň berýär, şoňa şony mysal berýär. Ahyr soň eşitmesiz sözüni eşitdem gitdem, nä ynjalyp ýatar ol welin. Kemine ýanyna barsyn Kemine Afrika ugradýar mesela Afrikada has nemeler bar gollandskiý ogurçy diýetiler a Türkmenistanda ine şon ýaly. Hawa. Ýa. Kommentariýalaram okaly näme diýýär. Habarlarda hemme zat gowy diýip otursa gowy bolýada diýýär. Figurasy gowy eken polit polit oýnanyň diýýär. Erbet etdiňiz ony Nurakga diýýär. Jahil görmedikler, haýdutlar, baranlar. Jahil bä görmedik. E, aň düşünje pes-laý, ýurtdanam çykyp görmedik-ow ýaňky bar-a, şondan şon ýaly gürleýär. Bir gezejik daşary ýurda çyksa aňy öser welin. O özem ýaş oglanmyka diýip pikir edýän men. Hawa. Şoň üçin. Eşidýäňmi sesimi? Bu ýerde çotki Hawa. biri kommentariýa ýazypdyr. Arkadagyň saýasy ýetmeýän bolmaly Adylyň internetine diýýä. Hawa, Arkadagyň döwleti ýetenogmy? Wah. Biziň saýamyzda entägem köp zady gowşatdylar, birazajyk eýläk-beýläk süýşdüler bolmasa. Şu wagt gaty erbet bolmaly-ow biz o. Bizler çykmadyk bolsak. Gaty erbet bolmaly. Prosto ýöne iki durmuşy görkezip bolanokda, ol käbir kinolarda bolýara, şundan gitse nähilek, mundan gitse nähilek diýip. Ýöne ýurduň içindekäm men-ä doýupdym-laý şundan. Gurbanguly öldi diýip habar çykanda-da bar-a. Goňşulara geläý piwe menden diýdim size soň. Boşuna ysmarlapsyň da. Hawa. Sorasana yzyna gaýtaryp aldy. Köpüsem bara eşdenok habary ýok youtube açyp ynha diýip görkezdim welin beh öläýdim onuň. Sen ýalanlygyny bilip üpes seçdim diýýäňmi? Ýok ola dälde serona diýdim gürledim-de ýöne asyl ol şu öz töweregindäki wlastlar şon ýaly iş edýän eken. Men o zatlardan o wagt habarym ýok. Şu ölli habar çykaran bolup ýörite öz postuna göz dikýän egindeşlerini bilmek üçin edilýän oýun eken ol. Ölli habaryny çykaran bolup gizlenjek gizlenip bir ýerde durýa hiç kim habar alyp bilenok. Onsoň wlasta göz dikýänler oýanyşyp başlaýar welin şolaram alyp ýogyn ýazýar. Mulikowam şeýdip gitdi. Mulikow diňe şeýdip gitdi. Başga sebäp bilen ol iki sany gaýyny köçede bahanalan bolup basdylar welin o däl ol. Özem Mulikow gidip barýarka mejlisden şol ýygnakdan çykyp barýarka yzyndan Gurbanguly hüňürdeýän eken-dä, haramzada ýagşylyk bilmez zat diýip hüňürdeýän eken-dä ol. Yzyna öwrüljek ýalak edip, öwrülmän ýöräp-ýöräp, gapyň ýanyna ýetende, bak, şo ýygnakda bolanlardan eşiden sözüm meň, şo ýygnakda bolanlardan, gapyň ýanyna ýetende yzyna öwrülip, gaýtargy berýär Gurbangula şo taýdan. Eger men haramzada bolsam, şul oturanlaryň baram haramzada diýip. Ana. Ýöne şo şondan soňam srazu ýygnalýar ol şo taýdan çykan badyna. Ol bilip otyr oň nirä gidip barýanyny özi. Waý be Mulikow. Aý şona diýibilipdir ýöne mertlerçe zato. Может şoňa meslik diýýän bolsalar bilemok. Ýygnakda bardym diýýän aždary. Hawa ony diýdi diýýä. Şo gürrüňem Türkmenistana ýaýradam daže. Taýda Ýegenler-ä urdurypdyr şonam bilýän. Aý o taýda organ işgär bir giden naha onsoň hökümetiň içinde-de gollamaýan adam kän-laý ýöne illeňinde alkyşlap el çarpyp ýörler ony ýöne gollanok. Ilk fyrsatda urjaklar diýýäňmi? Koneşno, koneşno. Ony, ony prezidentem görüp otyr-a, özem görüp otyr. Şol indi şu gowşatmakdanam gorkýar, gowşatsam bu halk meň üstüme geler diýip gorkýar. Hawa. Gowşatmakdanam gorkýar. Aýdýan-a çykalgasyz ýagdaýda dur türkmeniň syýasaty. Tupikde dur şu wagt. Ýok, Özem menä soň özem görmäne başladym birhili käbir zatlaryň soňy görünmäge başlady ýöne. Düş, düş gördüm diýeýinmi? Düýşümde bataklyga girýärdi. Ylaýly suwa girýärdi zat diýýän. Çekip çykardylar Mulikowy diýýär. Nyýazowy sen öldürdiň diýdi diýýär. Ýygnakda bardym diýýär-ä. Beh, Nyýazowy sen öldürdiň diýibilen bolsa malades-aý. A uje neme-de bilýäňmi adam psihologiýasynda bar uje koneçka gelenden soň adin huý içerde ony ýybaşlajaklar bilýä. Bary aýdyp galaýyn diýendir-dä boş gitmäýin diýip. Gorky belli bir derejeden soň gorkmazlyga öwrülýär gorky. Çünki ahyr soň ýadaýar-da gorkup-gorkup bizar bolýar-da onsoň. Aý men-ä gorkjak däl-ä indi görüşjek-aý diýýär. Häleke, Häleke diýen biri geldi öýdýän. Aýtjakdym menem Häleke dep. Kim geldi? Bildimmi? Häleke diýip ýazyldy ekrana. Meniň hem gözüm düşdi eski. Bäh, Şatlyk Şyhyýew biziň efirimizi galdyryp gije sagat bäşe çenli efir etdirdi-aý bu diýýän. Nury, Nädip galdyryp efire? 2000 3000 teňňe boldy gerek? Näçe Boldy boldy? öýdýän, şo hasabymy girip görmeli öz-ä. Näme boldy Nury? Düşünmedim. Men uklap Meni galypdyryn. Soňky wagtlar garrapdyryn. Efir açyp uklap galýan. Ýok, men Şatlyk Şyhyýew bilen PK oýnadym a bu gün. Habarymam ýok. PK oýnadym. Onsoň Ine doganlar bir gezek men Nura utdum. rugsat bolsa menä çykmakçy. Sag oturyň. Bolýar. Bor ýagşy. Doganlar sag Bor boluň. bor sag ol sag ol. Hoş geldiň. Onsoň bir el utdum. Soňky bir elem ol utuldy. Heme men utuldym. Onsoň Bar Ünüs kelläňe berdiňmi? pälän ýerik sok diýdim Ýöne menem orta barmagymy görkezdim. Ünüs berseň ýöne prosto oturyp çekişip oturanda sen utduň. Soň agitasiýa edip başlada men aslyndan watan dönüklerini otyryn. Akkauntyna girip görüň. Biziň hormatlymyzy adyny hapalaýa zat bat diýensoň oňa teňe gelip başlady üns berdiňmi şoňa? O şo spesialnyý edýär şony ýaly neme edýär-de adamlary gorkuzýar tonki akkuratny sokýar-da O korочe. maňa sowgat oklanlara-da ana diýýär siz diýýär watan dönügisini siz şoňa gollaýaňyz şoňa pul oklaýaňyz näme diýip o taýdanam Näme nikneým alan bilýäňmi? Jezaly oýnadyňmy Nury? Hawa jezaly. Men oňa diýdim, utulsaň diýdim, gidip Konstitusiýanyň 42-nji maddasyny pozdum. Hawa, öz pikirini aýdýanlary, tankytlaýanlary päsgel berjek boldum. Men kanun pozdum, maňa jezamy beriň diýip, polisiýa barmaly diýdim. Ony ýaly aýtmaly däl ekeniň ýa. Arkadagyň götüniň kylyýyn diýip aýtdyrmalydyň hiç bolmasa. Ony aýdardy. Prikol bolup galardy hiç bolmasa. Ha, arkadagyň götüniň kylyýyn. Ýa. Gyçak. Hiç zadam diýibilmedi ýöne bir gezegem men utdum, bir gezegem ol utdy. Soňam çykyp gaýtdyk boldy. Hä, bir gezegem 140 näçe bilen utdy ol. Menem 80 näçe bilen utuldym baý. Ýöne zato gowy boldy. Eee, Watan dönügi diýilýän adam bilen oturyp diýdim, PK oýnadyň-a sen diýdim. Senem dönük bolduň diýdim. Onda geçen saparky biziň ikimiziň atan PK-myz oň gulagyna ýetipdir öýdýän. Hawa. Ýok men nä ot efirde oturan ekende men diýdim mä geljek diýdim PK ýapjak seň bilen diýdim. Gel diýdi. Garaşýan diýdi. Bardym. Aý garaz Şatlyk Şehifa bara depýändirler bu wagt sen sebäpli. Sen sebäpli bu gün bular efir açyp reýting galdyryp neme edip otyrsyň olary reklama etdiň diýip. Depmäňaý organ işgärleri. Olam watandaşymyz. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Nähili oňatmysyňyz? Aý oňat Hudaýa şükür. Şükür. Arman Eýýäm aleýkum. bolýaňyz. Gowy gowy. Nirden bolýaňyz ýigitler? Türkmenistandan, Mardan. Mary obasymy? Bolýa bolýa. Oja bolan eken. Aý hemme öýlemede bar Lebabam bar aramyzda. Aşgabat. Lebap dagamy? Dogry dogry. Sizler oňat öýler içerler çaga çuga. Hemmesi oňat oňat. Özleriňiz nähili özleriňiz? Oňatmy? He? Bizlerem bizlerem arzuwymyza ýetsek oňat bolýas nesip bolsa şu arzuwymyzyň ugrunda. Ýetersiňiz ýetersiňiz. Inşallah. Pagta aňyr bäri zatlar ýygylyp ýatyrmy ýa ekilip ýatyrmy diýýän. Siz neme dämi Aleke Daşoguzda ýaşap giden Kazakistanyň watandaşy dämi? Şol Ulan şol. menem bara käwagt bolmadyk zatlar ýadyma düşmeýär. Aňsat zatlar. Bir ýyl öňki sesden tanaýan adam. Agşamam Ruslan şony ýaly boldy. Dogry eken onda. Hä, hoş Dogry gördük. eken onda. Nähili aňyrlar nähili suw basdy zat diýdiler nähili boldy hökümet nähili kömek etdimi? Suw gitdi, hökümet kömek etme, hökümet adamlar bir-birine kömek etdi hemmesi. Normal bolýar. Tamam Gitdi uruş suw. Eyvallah eyvallah Akmyrat. Yo hökümet kömek etmedimi hiç zat? Aý biz SNG döwletlerinde bar. Hemmesini saňa hemmesini wastanowit edip bermek kyn bolýar-da beýle aýdanda bir hökümede näçe müň halk bir ýerde oturan suwa giden. Yo oňa Oň hemmesini düşündim territoriýada uly e, bir sürü öý zatdan ýöne indi diýjek bolýan ýuwaş-ýuwaşdan kömek edip oturandyr adamlar ne bileýin Hawa, malyna zadyna. ýuwaş-ýuwaşdan, hawa, hawa, şolar ýaly ýuwaş-ýuwaşdan kömek edip otyr indi. Birine mal berýär, birine pul berýär, birine öýüni salyp berýär. Näý Şeýle boldy-da şo. ýuwaş-ýuwaşdan. Bizde halk köp-ä kömek eder özi bir-birine kömek etýär. Bolýar Eý, Allaha şükür. bizde e, ýalňyşmasam näçinji ýylkaraý? 2015 mikä? Özä şo töwerekler buz ýagdy. Onsoň olam imенно birki sany obaň üstünden geçip gitdi. Olam şo şifrleri döwdi, köp kişiň aýnalaryny döwdi. Şoňa-da gelen bolup spisek tutan boldular, näçe şifriň döwük. Aý, her kim şifrini sanap, şifr sanyny aýtdy. Höweslendiren boldular. Yzam ýok, zadam ýok. Hawa. Eý, onýaly aýtsaň Nury, Maryda bu Murgabyň kenarynda ýaşaýan meselem Tagtabazarda her üç ýyldan, dört ýyldan hiç bolmasa sel basyp alýar-a bu Afganistandan gelen wagty. Hawa. Iň soňky şo 2018-de boldumy şo adamlaryň öýüne çenli girdi suw. Hawa. Hiç kim neme etmedi gaýta bir-iki kişini alyp äkidip basdylar-a gaýta sesini çykarany. Aý meň dos oglanlamam bar konkretno gidişdi olar bilen ony ýöne peýda ýok. Aý bu hökümet bara biziň üçin gelmedik-ä onuň başyna täç edip otyrlar-da şonda-da. Biziň üçin hiç zat etmejek bolsaň, ýok wapşe döwlet nämä gerek-aý, näme ýurt nämä gerek? A ministr nämä gerek wapşe? Her kim özüniň hukugyny özi gözlejek bolsa, öz eklenjini özi tapyp, ýykylan wagty arkasyna biri söýeg bolmajak bolsa, nämä gerek şol? Men düşünemok. Onda dawaý hanlyklar bolunda ýaşalyň. Hanlyklar bolsa näme-de bolsa her öz obamyzyň hany bolar. Şo hanada biz ýüz tutarys. Oňa-da salgyt töläris, olam bize gaýtaryp berer, şeýdip bir zat ederis ýa-da han çykar dawaý ýygnanyşalyň pylan hojalyga kömek edeliň diýer, ederis. Bir gün özümize, bir gün oňa. Zato Iki han öz arasynda müttefik bolardy hä? Hawa, maslahat ediler. O nämä gerek döwlet waý? Ýurt nämä, watan diýip nämä gerek onda ol? Ol seň ýol gurmajak bolsa, sadik gurmajak bolsa, edýän işlerem diňe Baýaky, parahorluk. baýakyda Baýakyda bizler on wagt Saparmyrat Türkmenbaşy boldy. Şo Türkmenbaşy gowy eken. Gazy, swedi hemmesini besplatny edip goýdy. Hemme zat besplatny. Dol, tolko işle diýýär-de. Işle tap nädip işleseň özüň. Owa neme etdi-de, olam diktator ýöne näme bolsa-da o birazjyk milliýetçi-de bilýäňizmi öz milletini düşünen adamdy birazjyk bolsa-da. Ine o tarapy bar Dogry aýtýaň. Nyýazowyň ýigidi öldür hakyny iýme-de. Şol ýaly nemesi bar. Strahowka diýipdir-de, strahowka şahsy meseleler üçin, ýagny öz ulagyňda gidip barýarkaň awariýa bolduň, tudy-sudy ýa-da öýüň ýandy, şon ýaly zatlar üçin. A Tebigy Häzir, hadysalarda häzirki ýigitler, ony äý ýigitler. hökümet etmeli. Bir zat aýdaýynmy, bolýarmy? Bir Aýdyň, zat aýdyň. aýtsaň. Ol häzirki prezidentiň dädesi hemmesi aýdymam aýtýar, ata-da münýär, sportik, ştanga-da göterýär. Uniwersal. Atmana-da çeper. Eý, ol ýaman Hemme zady beýimlenen adam gör telewizorda görkezýär, görüp oturýar sanda sonda. Zor beçe. Birlikde birlikde gidip oturan ýerinde pistolet atyp bilýän adam dünýäde ýaman az. Ýigitler, Bilýäňizmi, ýaşuly? Magtymgulyň Magtymgulyň yzyna ýeten şahyr ýaly. Kitap ýazýar. DJ bar. Atyň üstünde her hili trükler edip bilýär. Welikli gidip Akrobastik hareketler edýär. Pyçagy on ikiden urup bilýär. Öz sirkde oýnan, oýnan oglan dämi özi ýaşlygynda? Ýok, atdan gorkýan adam. Onusyna bilemok, ýöne iň gowy gören hereketim näme bilýäňizmi? Meni gorkuzan hereketlerden biri. Welikde welosiped sürüp oturan ýerinde pistolet atda dünýäde ýaman az adam edip bilýär ony bilýäňizmi? Hawa, gaty edip edip bilen bolanok, newozmojno zat ol, o gidip barýarkaň. Hawa, mesele iki elde pistolet atmak, o her kim her kimiň edip bilýän işleri däl-de, dünýäde iň az adamlardan biri edýär-de. Ýöne biziňki Jon Rembo neme etdi, şo biziň prezident welikde pistolet atanyny görenden soň Silwestr Stallone neme etdi, özüne söz berdi, mundan soň Rembo filmini oýnajak gel diýdi. Häzir başga aktýor gözläp ýör. Haý, ony kino çagyranokmy ony? Kino çagyranokmy? Kino gelip trýuklar ýazap, ýazap bersene diýip. Ýo, neme geldi? Kim? Arnold Şwarsenegger geldi Aşgabada da film çekjekdi. Edil şo wagta denk geldi da. Olam gördi däni soň filmden wazgeçdi olam. Haýsy bir olam waýennyý bir film çekjekdi. Jennifer Lopez geldi. Jennifer Lopez bilen kino düşjek boldular bolmady. Hawa. O pahyr da adyny aýdyp bilmän. Hawa. Ýat ýat çykyp galdy özüni. Güli güli diýip gitdi. Öz Adynam aýdyp bilmedi alo. Aý, what her näme diýdi? Her ne faksa diýdi o soňundanam bara. Ay soň Jennifer Lopez'in neme-de kişisel olarak öz şahsy nemesini seredende-de o birazjyk neme-de o Ben Affleck bar. Olar birazjyk nähili diýelim serýozny adamlar-da, on ýaly ýalakalyk zat edip bilmeýärler o adamlar. Meselem, Ben Affleck bir gezek bir Ysraýylyň ýa ýewreýleriň iň güýçli žurnalistini neme etdi, urjak boldy, sen diýdi, Yslamyýete dil ýetirdi-de, olam aýtdy, sen Yslamyýet hakynda kitap okadyňmy diýdi, ýa-da Yslamyýeti bilýäňmi diýdi. Men musulman däl, ýöne adamlaryň hakyny iýýän zat diýip. O taraplaryna ýaman düşgün adamlar olar. Kim bolsa-da otkrytda aýdyp bilýär-de. Olar aýtdy hawa. Onnoňam Aý Gurbanguly-da how. Näme? Edenini edip goýan. Puluny bermejek bolupdyr-a Jennifer Lopesiň. Bir million dollarmy nämemi bermejek bolupdyr. Berme diýipdir, berme diýipdir. Erkek bolsaň berme diýipdir. Soň iki günden soň ugradypdyrlar-a puluny. Şundan-a. Hawa, bermejek bolupdyrlar. Sen ýaşula söýdüň zat diýip, ber berjekkämi diýipdir oba. Boldy diýipdir. Mahkemede görüşeris diýipdir. Erkek bolsaň berme diýipdir. Olar öňünden awansam alýar dämaý. Hawa, neçe prosent alýadan, ýöne indi düşünsene, dünýäçe znamenit hem aktrisa hem aktýor, neme, aýdymçy, ýyldyz da zwezda. Bir Instagram hesabynda bir paýlaşym ýapyp düşünsene. Jennifer Lopez aýdym goýup gitdi diýýär ol prezident aýdan wagty. Ben munuň da sesi nähili oňat diýip. Hawa, hawa. Şeýdýär. Howa raýy näle ol ýigitler obada. Wah, biz hem sizinki ýaly öz öýümde begana men diýer, özbekler şoňky ýaly biz. Ýöne bara Gurbangulyň DJ-ligini barlamaly. Eger şu mümkinçilik dörese-de şony kazyýetden zatdan obşi hemme zatdan oturyp çykyp zat edip iň soňunda ýene halkyň arasyna gelende eline bir DJ-ski apparatura berip toýa zada çagyryp görmeli. Nähili aýdybilýäň? Indi göz öňüme geldi bir zatlar. Hawa. Toýda wagty. Toýda miränan iýip içip otyr, olam DJ gulagynda nauşnikli. O däl-de içgili biri baryp, Eý, şu aýdymy aýdaý diýip gygyryp biler. Öňüne 5 manat pul zyňýar diýýär. Ýok, oňa oňa nesip bolsa Owadandepäň türmesinde etdirmeli-laý oňa. Beýleki özi ýalak zaklýuçennylaryň öňünde. Orusdanky ýaly prazdnikde zatda aýdym aýtdyrýarlar a ine şo. Parlýoja pyrnýat etdirmeli oňa. Zyýany ýok. Beýle-de bir halkyna duşman adam boljak eken. Ýöne Ha, öz toýda aýtýan bagşy ýalyla özi. Silvester Stallone zatlara Rambo filminden waz geçirdi ýöne nädip etdi? Ýöne bir zada köp pikir etdim da ol indi. Gurbangulyň ogly bolmadygyma-da begenýän-ow, şu wagt indi Serdaryň ýerinde durman. Oň kakasy-a bir giden korrupsiýa etdi, ony etdi, muny etdi, bir giden zat etdi-de, bolýa. Sen nä goşulýaň ogly bolup Serdar? Sen näme oň jenaýatyna ortak bolýaň? Sen öz ýoluň bilen ýöre-dä. Ol-a gitdi, bolýa indi, ol yza gaýdyp bilenok. Sen bir dogry ýöre, biz-ä Serdar Berdimuhamedowyň korrupsiýada nemesini eşidemizok henize çenli. Arassa gelýär meň gözümde. Ogurlykda, onda-munda hasap berilmejek Türkmenistan bir bilen ýol jenaýatam açyldymy ýok. ýigitler? Ýöne atasynyň nemesi ýolundan ýöräp, özüni oda salyp otyr-da olam. Nirä ýol açyldy Ýigitler. ýaşuly? Açyk açyk. Türkmenistana, Türkmenistana. Hawa, Gazagystan hawa, bilen ýol orta açyldymy? Ýol açyldy. Gazagystan bilenmi? Gazagystan bilen bilemok. Bir ara çykardylar, üç günmi näme şo Balkanda ýaşaýanlar gidip bilýär diýip. Men baryp gaýtjak bolýan indiki aýa Türkmenistana. Aý nesip. Agam Nesip barmak etse baryp barmak gaýdaryn mesele diýen dälde ýöne gaýtjagyňa garantiýa beremok agam ýöne baryp barmagyň mümkin. Näme üçin? Näme Nury sen Gelmez Nury senem diýýär zat ya. ýaly aýtdyň. Nury senem zat ýaly aýtdyň. Çorçil karoçe, Çorçilmi şo Angliýanyň prezidenti? Ha. Nemesi? Stalin aýdypdyr-a, siziň ýurduňyzda karoçe demokratiýa ýok, adamlar öz islän zadyny aýdyp bilenok zat diýse, Stalin ýüzüne seredip aýdypdyr-a, ýok, onýaly zat ýok diýipdir. Biziň ýurdumyzda adamlar näme islese aýdyp bilýär, ýöne soňunda näme boljagy bellisi ýok diýipdir. Hawa. Şoňky ýaly boldy seňkem. Soňunda näme boljagy belli. Senem baryp Barsaň barar. Agam biziň ýurdumyzda koronawirus bardy çykybilenok sen nämäň gürrüňini edýäň agam. Şolam şolam şo taýda türmede. Krasnowodskiden Krasno klasdaşlarym bardy, armeýslerim bar. 30 ýyl bolupdyr görmedigime. Aý, siz bence bar-a, Türkiýä geliň, olar Türkiýededir aslynda. Iliň tersine dünýä Ýok, koronawirus bizler başlasa ha. Koronawirus gepleşip başlasa durun. bular ýok 3-4 bize sany diýip obada eken. maska dakanlara zar berdiler. Soňam maska dakmadyklara zar berip başladylar. Interesno ýurdumyz bar o gün. Men ol Tejende gulluk etdim. Soň Krasnowodskide 6 aý Tejende, bir ýarym ýyl Krasnowodskide gulluk etdim. Baryp gaýdaýynmy diýip oýlanyp otyryn. Ee, ýaşuly bir zat sorajak. Ine siz Türkmenistanda okap, gulluk edip giden-de, ine siziňki ýaly neme bar ýene. O ýaş ol, gerçi siziň ogul ogluňyzyň ýaşlarynda-da bu. Ýene bir sany oglan bardy bize goşulýar Gazagystan Gazagystandaky türkmenlerden, Kakada ýaşap giden. Ady ýadymdan çykdy. Ee, aňyrda meselem Gazagystanda näçe sany türkmen bar tahmynan aýdyp bilýäňizmi? Meselem 100 müň, 80 müň. Şu siziň ýaşap ýören töweregiňizde zatlar. Ony bilmedim, ne türkmen oglanlary görýäs, gepleşýäs, häzir meň ýanymda-da bar türkmen. Olar işläp ýören biziň işimizde. Ony bilmedim, näçe sany bardygyny. Türkmenleri görýäs, bar özi. Men men bir gezek eşitdim, nä derejede dogry bilemok, karoçe 150 müňden köp türkmen bar, 180 müňe ýakyn zat diýip eşitdim-de. Bar bolsa bardyr. Meň meň ýanymda häzir meň elimde işleýän, meň elimde işleýän bir 15 sany türkmen oglanlar bar. Ýok, ýok, o Türkmenistandan gelen däl. Ine, özleri Kazakistan, graždani Kazakistan, ýöne e, öň Türkmenistan Sowetskiý Soýuz dagylanda şo taýda galan ýa şo taýda türkmenler obalary zatlary bar diýýärler. Owa, Professional hoş biz, geldiň biz professional. tarapda biz tarapda ýok indi biz tarapda Türkmenistandan gelen oglanlar ýok-da, nämeler. Bir Jambul diýen ýer bar bizde. Ha. Jambul, Assalamu Jambul, aleykum, Çimkent diýen. assalamu aleykum, musulman bawurlar. Kandaşlar, Aleykümselam. kandaşlar, Ablam kandaşlar. Kazakistan'da. Jaksymy? Eyvallah, hoş geldin. Hoş geldiňiz. Жақсы, Nähili жақсы. oňat. Kalaýsyz. E, professor, Қандашlar, halyň galaý? жақсы, жақсы, Алеке, өзіңіз қалай? Ýagşy ýagşy. Şükür şükür Allaha. Türk Jumyska bawurlar mı, çykaýyn diýip. Türkmen bawurlar mı? Türkmen bawurlarymyz go, türkmen bawurlarymyz. Türkmen bawurlarga men kýew bala bolam, kýew bala. Ha, mine mine mine. Şunuň obasynda bar ýigitler. Bu Türkmenistanyň giýew balasy işçi. E, menim E, sen kotlam, bizim kotlam türkmen sen men bizim kotlam. sen bizim aýal doganymyzy nere alyp kaçdyň diýen uruş edip başlady. Ne, men sizlerde Ahalteke at bar go, asyragam. Şo Hawa. jakda, ýa şo jakda Ahalteke at sosa gyzym berdi go maňa türkmende riza bolup. Biz iş jasadyk go, iş. Kalay bolady eken iş. Sodan razylygyny alyp gyzlaryny alyp gitdim go türkmenleriň, kýew balam go. Ne düşündi? Ýo men düşünmedim aý. Karoçe, Beý diýýär-de. Aýdyň aýdyň ýaşuly. Türkmenistanda tö Aşgabat taraplarynda at bakan, at bakanda indi bir gyzy oňat görüp galandyr, şol indi şonuň gyzyny alanda şol oba. Ahalteke aty bakdym diýdi, şondan hem etdim diýdi. Hä, dogry, dogry. Ýok agam, biziň garşylygymyz ýok. Ýürekleň arasynda goşulyp bolmaz. Ýok, aslynda bar, men mesele istemän, Kazakistan, Özbekistan, hatda bu Srednä Aziýadaky e, türki cumhuriyetler mesele aýdarlar aýna Turan Turan, onuň ýerine Turana bolmajagyny bilemizde indi. Onuň ýerine mesele Özbekistan, Kazakistan, Kyrgyzystan, Türkmenistan ekonomik ne mesele öz arasynda soň e, bu granisany zat etseler, açsalar da bir hepde 10 gün däl, 3 aýa çenli. O gerek e, soň nemene etdi. O bolýar Kazakistan bilen Özbekistan, Türkmenistan üçüsi. A, e, terrorizme karşı ortak işbirliği zat ona zat etdiler de ne derecede güçlü. O tarafları On ýaly Bir bolsa de Kazakistan'da bay var. Kazakistan'da bir de bay var. Adı yadımda yok. Ben e, Instagram'da göremem. Takip edemem. Zor nimede oturup solka voyenni texnikalar zatlar geliştirip tam maşınlar zatlar çıkarıp arzan nimede oturup Bizlerde var ya nuru kirpi mirpi ajdar. Şolardan çıkarıp Men Professor Alikeniň ne inisi, istiýar? inisi bolam Alikeniň. Alikeniň inisi bolam Kazakstanda. Neme dedi ya şu biraz neme aksendi neme etmedim düşünmedim. Aleyke'nin nemesi bolaman dedi. Ini, Inisi, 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 inisi. inisi. İnisi he. Inim, inim. Iya, iya, iya. O men, men dadam go dadam. Dada diýme koke degende. Dadam emes yaptı şundusun be. Agym diýe agym. Ha, Yo agym diýme. dedem agym. düşündüm dedem dedem e, o zatlarını ke bir yerlerinde J harf ulanasılar aynı şonda birazcık yanlış nime demedi. Ta Kazakça biçi düşüneme. Belli bir ýagdaý neme derdimi düşündirecek. Şoňa çenli düşünýän de. Bu neme barmy ýaşuly e, mesele e, Nuri haçan gitdi şu Türkmenistanda mesela Çerjö'de zatta bu nemede yaşap ýörenler, Kerki tarafta yaşap ýören zatlary Kazaklar zatlar çykardylar Niýazow'un döwründe. Ye 90 98'den başlap çykdy Kazaklar. 98'den Aa, ine şu indi 2010'a şolarda bir çenli neme barmy hemmesi mesela çykyp boldy. otayda e, Türkmenlerden başka Kazaklar hem gitti de çölde yaşap ýören zatlar, zat ýalar. Indi şolarda bir nägilelik barmy Türkmenistana karşı zat ya da ýene Türkmenistana gelip yaşamak isterler mi? Eğer düzgün bolsa da zat bolsa. Magtymgulyň aýdan sözi bar, dogduk depem, towşan depe diýip. Hemmesi hem bize ýaman bolan aga Türkmenistan bir biri Kazak diýenok, ýakaňdan tutanok. E, ýaçajyk diýenler köp-ä. No, Türkmenistanyň Hmm. häzirki ýagdaýyna baýla häzirki ýagdaýy bilen ýaşamak kyn bolar o ýanda. Bizge uqsaydy Indi ekeni, tilleri bizge uqsaydy eken Aligi. Жо жо bizlerge uqsamaydy. Bulardyň tilleri mына. Türki türkler bar goý türkler. Ýa ýa. Türki sonday tilderge uksap ketedi sebebi bizi biziň tilge uksamaydy biziň tilge uksaytynlar karakalpak kyrgyz solar bizleriň tilderimizge uksaydy bular Ýa bizleriň indi tilderime serediň ýaşuly neme bar? Eee Ýa ýa türk dilimiz meýzemez, ýöne birazjyk ogşydy dilimiz, ýöne şunýaly zat bar. Eee aramyza perewoçik gerekýä-de. Aýal dep dur Ine goý, şony aýylda aýal dep dur goý, aýal. düşünişip bilýäs. Hawa hawa şu perewoçik gerek däl düşünişip bilýäňizde şo. Şol Öz her kim mesela öz dilinde gürleşse-de ýene-de düşünişip bilýär. Dilimiz ýakyn aslynda. Ýa Türkmenistan içinde dogry de dogry. şiwe kän-de dil farky kän mesela Lebap farkly, Daşoguz farkly, Mary farkly. Üýtgeşik diller. Dogry Ýok dogry. ene şu taýda Aleke, Ýewropada-da Aleke anany aýtasyzmy Aleke? Bizde baýada sputnikowy kanal bolatyn edi goý, antena şe, tarelka. Ýa ýa. Soda Постоянно Türkmenistan kanal goşulyp ketedi, ultdyk kiýim kiýip alyp biýlep atat, baldar küresip atat. Sol kaý janynda sol. Ýok Türkmenistanyň hemme Türkmenistan. ýerinde bu, bar ýerinde bar bu. Ne kanalda näme bar diýdi, al geýim geýip. Näme diýen bilen Türkmenistan özüniň nämesini ýitirmedi halka. Salt dästürini hiç haçan ýitirmedik olar. Olar salt dästürini bar goý jogaltmagan. Bizler goý jogaltyp jibergen salt dästürimizi. Türkçe dala köýnek geýip biz damba geýip Telewideniýeden ýörüs. görnüşi ýaly däl agam ýitdilaý köp Türkmenskiý zady. ana film Aklamon diýen kino gördük goý sol Türkmeniýaňky goý Aklamon. Hawa hawa tentek Aklamon. Tentek, ahlaman. Akguşmy şondaky akguş. Hwatit maýsa. Aklamon. Hwatit maýsa diýer iň soňunda. Ol k sožaleniýu on ýaly däl ýöne telewizorda görnüşi ýaly däl. Häzir näme özgerdimi ol? Hazaýyn. Aý gaty erbet azgynçylygam bar. Bizde şu wagt gaty erbet Häzir men krizis bolansoň däp-dessurymyzda koneşno birazjyk modalar üýtgedi, kak sowremennyý nemeler ýöne biraz koneşno oba taraplar o taraplar uje öňki öňküsi ýaly dowam edýän ýerler kän ýöne Baýakyda men bir zat aýdaýyn, men biziň biziň wagtymyzda türkmen gyzlary kak položno geýinip, gepli oglanlar bilen gepleşmän öňünden garşy çykmaýardy. Häzir şu ýutubda görýän şunda nämede tiktokda. Mä gyzlar a u ejeňde dädeňde kakaňda diýip oturan wagty görüp mä diýip seredip oturýan mä bular ýalyda bolýan eken diýip. Çilim çekýän aýallaram köpeldi. Çilim çekýän aýallarymyzam bar gynansagam. Aý ýöne nu döwür может üýtgedi öňki döwürden ýöne Türkmen gyzlary ädimi bolady Aleke. Ädimi bolady ädimi bolady. Ädimi diýen gözelmi gözel. Owadan diýdi ädimine. Gözel, owa, owadan, gözel. Türkmen Gözel dep, gyzlary. gözel dep. Ey, Ah. kim? Gözel dep nege aýtatyny bilesiňmi? Gözel dep türkler aýtady, türkler. Türkler aýtamy. Ha bular da awa diýme, awa. Owadan diýdi, owadan. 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 Gyzlary dep aýtady goý, gyzlar diýe, gyzlary. Gyzlar, gyzlar emes, gyzlar diýdi. Oglanlar. Gyzlar. Indi men rugsat berseňiz ýataýyn çünki bu gün men işe-de gitmeli. Ha, bolýa, bolýa. Bolýa, Aleke, professional spasiba geleniňiz üçin. Sag boluň, minnetdar. Rahmet. Gelip duruň. Rahmet. Daway, daway, daway. Ha, gelip duruň. Aýal doganymyzyň göwnüne degmäň ha, professional. Rah, rah, rahmat, rahmat. Dogry aýtýar, dogry aýtýar. Rahmat, sag boluň. Ýagşy. Men agym go, Bor, agym bor, bormy? görüşeris. Aleyke. Sag boluň. Bor, bor, daway, daway, sag boluň. Daway giç ýagşy hemmäňize watandaşlar Ýagşy. gijäňiz rahat. Efirde 40 adam azalanok welin ýatyp galanlaram bardyr. Meniň efiri diňläp ýatyp galýanlaram bar watandaşlar. Bolýa. Bor onda saglygyňyz, saglykda görşeliň. Allajan ýurdumyzda gülüp ýaşalyň. Bu bir gowulaň bilen erbetleň söweşi, baýlar bilen garyplaň göreşi. Hawa, baýlar bize şükür etmegi öwredýärler, gelip näşükür bolýaňyz diýýärler. Çünki olar şeýtse has gowy ýaşaýarlar. Aýtsaň aýdyp oturmaly. Ýöne o dünýä hasap ol bul ana şu Ýewropanyňam şo tarapyny gowy görýän-de. O dünýä goýjak, Alladan talap etjek diýip duranokda çykýada göreşip talap edip alaýýa. Bizlerem haçan şoňa ýetseg-ä, şo düşünjä ýetseg-ä talap ederis. Bolmasa-da Hudaýa tabşyryp, kösenip geziberýäs. Ýaňky anekdot gürrüň berdä bir türk gelip, molla näme etýä welin, Hudaýa tabşyrýa welin, soň özi duzak gurup, ýaňky mollany öldürýä diýýä-de. Soň ana Hudaý göz görkezdi diýýä diýýä. Şu zatlary aýdýanlar bizem musulman, dine ynanýas. Ýöne Hudaýam aýagyňy galdyrda ýat, düzeler diýenok, göreş diýýä. Göreşmeseň zat ýok hiç ýerde-de. Iň elementarnyja bir egin-eşik aljagam bolsaň işläp pul gazanyp onsoň alýansyň-a. Ýöne baran ýeriňden magazyna girip alyp gaýdýan dälsiň-a. Şon ýaly watandaşlar. Bizede olara bermejek bolýarlar, bizem aljak bolýas. Netijede siziňem kömegiňiz gerek. Biziň güýjümiz sizde. Bilelikde biz güýçli. Biz bize ýeteris. Biziň biziň lozingimiz, biziň nemämiz biz bize ýeteris watandaşlar. Bir zadyň üstesinden gelmek üçin. Sag boluň onda gijäňiz rahat, saglykda görşeliň. Paka.